Cumagirli Mülkiýew, Selçuklar roman. Aşgabat Türkmen Döwlet Neşriyat Gullugy 2010-njy ýyl. Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanuly Berdimuhammedowyň başçylygyna beýik galkynyş eýämine türkmen halkynyň gazanýan ägirt uly ýeňişlerine bagyşlanýar. Beýik galkynyşyň eýämi täze mümkinçilikleriň döwri. Türkmenistanyň prezidenti hormatly Gurbanuly Berdimuhammedowyň badalga beren beýik galkynyş eýämi sözüň dogry manysynda täze mümkinçilikleriň döwridir. Milli liderimiziň ýurdumyzyň dörözçülük intelligensiýasynyň wekilleri bilen 2010-njy ýylyň 24-nji fevralyna geçiren duşşugy hormatly prezidentimiziň dörözçülük işgärleri baradaky aladasynyň hem-de olaryň öňüne goýýan adalatly talabynyň subutnamasyna görülýär. Türkmen lideriniň şol duşşukda söýdilen sözünnäki ýurdumyzda amala aşyrylýan beýik özgertmeler, beýik ýeňişler, şol ýeňişlere eltýän ýaduwsuz zähmet wasp edilmäge münasipdir. Ata watanyň beýikligi wasp edilmäge münasipdir diýen sözler dörözçülük işgärleri üçin maksatnamalaryň jümlelerdir. Türkmenistanyň prezidentiniň şeýle duşşuklaryň üstünden dörözçülük işgärlerini bildirýän talaby bir döwrüň talabydyr. Hormatly prezidentimiz tarapyndan badalga berilen beýik galkynyş eýämi ýazyjy şahyrlar üçin uly mümkinçiliklere ýol açýan döwürdir. Beýik magtumulynyň kitap okan gullar maniden doktor diýen jümlesinden uralyp, beýik galkynyş eýämine halkymyzyň kitaba goýýan sarpadynyň mundan beýlekde artmagy üçin uly işler edilýär. Hormatly prezidentimizin tagallasy bilen ýurdumyzyň ähli günjeklerine döredilýän kitapxanalar milletiň ruhu ojaklaryna öwürleýärler. Hormatly prezidentimiz şu ýylyň 24-nji fevralyna dörözçülük intelligensiýanyň wekilleri bilen geçiren duşşugyna ýurdun taryhyny öwrenip, ata babalanmadan edermenligini wasp edip döredilýän taryhy eserler barady hem aýratyn durup geçdi. Türkmenle millet daragyt bolsa tarih köküdür diýen söz bar. Ýene bir halk paýgamymyz bolsa, geçmişi bolmadygyň geljegi bolmaz diýip, tarihi eserleriň döwür üçin ähmiýetini ýene bir gede tekrarlaýar. Şol jähetten ýazyjy Jumagirli Mülkiýewiň soňky ýyllar üstünde amykly işläp döreden Selçuklar romany beýik galkynyş eýäminiň beren giň mümkinçiliginiň netijesidir. Bu eser türkmeniň şöhratly geçmişi barada gurrun berýär. Ol 1000 ýyl töweregi wagt mundan godal ýer ýurdu üçin darkaşlar guran ata babalanmadan edermenlikleriň beýany. Beýik galkynyş eýämi ýurdumyzyň taryhyny öwrenmekligi hem giň ýol açdy. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzda inni geçirilmesi asylly däbi öwrülen halkara ilmi maslahatlaryny bu urda alınıp barlayan önjeli işleriň hatyryna goşmak bolar. Türkmeniň mäne baba Mahmud Kaşgarly ýaly meşhur şahsiýetlerine bagyşlanyp geçirilen we beýle halkara ilmi maslahatlaryň netijelerini Selçuklar romanyna aýdym görmek bolýar. Romanyň Oğuzhan neslinden bolan Selçuk begiň ogullarynyň, onuň agatyklary Togrul beg bilen Çagyr begiň döwrüň öňünde görkezden edermenlikleri barada gurrun berýän sahypalarynyň türkmeniň ýaş neslini watandaşlyk ruhuny terlemekde ähmiýet uludur. Daňdan akan töweşünden soň dören beýik Selçuk türkmen döwletiniň işine mäne babanyň ak pata bermegi, bugünkü beýik galkynyş eýamyna hormatly prezidentimiziň başçylygyna pazarlap ösýän türkmen döwletiniň binýadynyň bekdiginiň nyşany bolup ýürekler ornaýar. Şeýle tarihi wakalara baý bolan Selçuklar romany hormatly prezidentimiziň hiç eýäme meňzemeýän ajaýyp döwür diýip münasip at beren beýik galkynyş eýäminiň beren mümkinçilikleriň ömürdir. Orag Ulyf ýazyjy. 1-nji bölüm. Daňdan akan. Göç azaly etmedik adam. Gizi. Çöl ýodurar bilen salgym derýasy ýaly bolup kerwen süýşüp barýar. Bu bir üýtgeçik kerwen. Ol bir ýere ýukalyp barýan ýady, bir ýerden ýukalmaga barýan kerwen näl. Bir gizi kerweni
Mahmud Gaznaly'nyň gazabyndan soň diýir galan Seljuk türkmenläriniň kergeni. Olaryň öýü garawum, ýollaşy giýje. Garrylar aýaly tat oglanyşok hemmesi. Sökülün gara öýler, öý goşlary ýüklenen düýelerin üstüne. Atly ýaşytlar kergeniň töweregine ok kesirme geçýärler. Üýüňleriň, galyşlaryň şakyrdaşy aýly giýjäniň kümüş şulasyna çümüp ýatan çöl depeleriniň arasyndaky ümsümlüge siňip ýetip gidýär. Atly ýitleriň eginleri doğanly, kelleleri goýun ýa tilki dersinden tikiren telpekli, birlerine gaýys kuşaklarynyň kümüş dokuzy aý şulasyna ýalpyllap gidýär. Eýeriň üstünde gözleriniň agysyny alyp barýan atlylaryň bir elleri gaýys kuşaga berkilden hanzaryň sapyna bir enlik. Çöl gurtlaryň saklygy ýaly bolup, bir adamlaň ganyna siňip giden enlik. Daň düýbe sylyp başlandy. Agyr kergen uly bir oý gabatlap goşýardyrdy. Giň oý. Daş töwerekdäki alaňlar tutuş bir milletiň düşelgesine girildi. Düşlüğün daşany ýürüte sakly goýunan bolmady. Bir ýerde egininden gylyç atan her bir kişi saklawdy. 4 düýeli, 5 düýeli bolup, her ýerde goş ýazdyran millet ot ýakyp biçdişiň guruna çykdy. Bir çetde 4-5 tane ýaş ýigit uly sazygyň düýbüni peýläp goş ýazdyrdy. Atlar aňyrrakda şerkelere ýyltediler. Eýerleri böktörgi korjunlary sazygyň düýbüne taşladylar. Ýaş ýigitleriň biri hanzar bilen ýumşak şägän terpip kişirek ozak kaldy. Mis kadınzygy ozak oturdup aşagyna ot ýakdy. Soňra horjunyň gözündäki ýasy golşa elini sokup pişigin kellesi ýaly gogurdagy böýeli boldy da gadyny taşlady. Gogurdak ereýänçä garaşyp onuň üstüne meşikden pagrydyp suw guýdy. Ol içine çöp salam, gum şäge düşmedi ýaly gadynyň agzyny ýagy siňip giden agaç kapak güle ýapdy da iň şemik göwresini dikläp töwrüne aklyga ýördi. Şemşereňe taýynda beriň, nahar tiýi taýyn bolar. Şopurdat dipäniň üstüne çöpleme üçin alaňdan alaňa aşan ýigitleriň biri görünýär. Ol alaňdan aşağı howlukmyş iýinip gelişine tezene bat berdi. Dogrul. Ýa-da göwresini ýalňyz sazygyň düýbüne atylan at keçäniň üstüne goýberen ortadan uýunrak boýly eginlik garaýagy ýaş ýigit toguz berden turdy. Alaňdan iýinen ýigit algap gelişine elini ýydyny tutdy. Dogrul. Dipäň gaňyrsyna 2 tane adam ýatyr. Dogrul ýüzüniň uğruna suwul meşikleriniň birini garwap aldy dipä dyrmaşdy. Ýigitleriň äli soň ýydyny düşdi. Dem salymda gaýnap duran gazynyň töweregine hiç kim galmady. Ýaş kaplan ýaly şeýe ýigitler dipä tizdirmaşdylar. Dogurdunam. Dipäniň ýeňse ýüzüne üstüne şäge batan 2 tane adam sudury mesemälim görünip durdy. Ýigitler depeden aşağı ýendiler. Togrul ýetip gelişine 2 göwräniň birini gapdar agdardy. Sürrek güldü. Kepçe sakkally, kejijik telleli kişi ýugoşlyk gülün gözlerini açdy. Togrulun tedi batly çykdy. Jany bar. Meşige beriň. Ýigitleriň biri gapdarly ýatan meşigiň agzyny çödüp togrul ötdi. Togrul kepçe sakkal kişiniň dodugyny howlukman suwdandyrdy. Ilki bir damja, soň ýene. Ikeri bilen meşige ýapşan kepçe sakkal onu sokko soğrayacak boldy. Teşne dessine kän suw bermellerdi. Bu wagt ýigitler beýlek göwräni şägäniň aşagyny çykardylar. Togrul olary suwul meşige uzatdy. Ýigitler 2 göwräni göterip sazygyň düýbüne getirdiler. Olary at keçäniň üstüne ýatyrdylar. 3 gün mundan uzal çölle uly harasat turupdy. Bir kezi şol harasatda adaşyp şu ýöre düşen ýolawçylar bolsa gerek. 2 piyada tiz gözüne geldi. Kepçe sakkal kişiniň tirsegine galyp, gözleri bilen bir zat agtarýanyny gören Togrul şägäniň aşagyndan çykan horjuny onuň gapdalyna taşlady. Kepçe sakkally piyada
Horjunun agazbogyny açyp, onun içine göz gezdirdi. Horjunun içi kitaplar kagazdan doludy. Ähli zadyň yer berdiğine gözü düşüp, göwüni biraz ýynjaran kepçelak gally kişi, meger soňky bir näçe günüň içinde ilkinji gelek çalazyl gördi. Beportot Togrul goltuğundan çıkaran kağıdının ipini yazdı. Kağıdda hut şu adamın şekli vardı. Suratın yüzüne seyredip duran Togrul yoşa dillerini. Biz sen tanıyaz. Sen İbn Sina. Yönü o kim? Togrul barmağını tutup beylek piyadan vurkazdı. Hoğlukman göğrüsünü dikleyen İbn Sina yollaşının kellerini yerden sala götürdü. İçi kitap kağıdlı horjununu on kellesinin aşağına düşürdü. Men dostum, Abu Sahi Meski, Mahmud Gaznali'nin gadabi, tutuş bir millet düşünüm, yeke bir adam düşünüm dendi. Bular şahanın gadabından Nusoya kaçıp barayan Abu Ali ibn Sina bilen onun dostu Abu Sahi Meski'di. Çölle turan ap tupan bulary gat hera gelipdi. Suwlar tükenip yol bilet ýok bolupdy. İki hyzmatkar bolsa Ibn Sina bilen Meski'ni talap gaçyp gidipdi. Bugun Seljuk türkmenleri olary bir horjun kitaby hem gol ýazmasy bilen halat edipdi. Togrul sözüni dowam etdi. Seni tanaýanlygymy gen görmü. Sen suratyň Mahmud'un hüküm yetdiyen ähli yerine ýaýradyldy. Ol tebiň suratyny naýdasynyň uzuna tünüşdi. Böküp atyna minni. Beýleki gitlerim wagşy bir gyýkyryk bilen böküp yerlerine turdular. Eýersiz atlaryna togusup minen ýigitler onuň ýyzy bilen atsaldylar. Ýigitleriň biri Togrul'un ýyzynyň ýetdi-de, onuň naýdasynyň ujuny suraty kakyp alyp atynyň başyna ýyzyna gurdy. Atlylar ýene oğudyň başyna dolandylar. Suraty alan ýaş ýigit ony 4 ýepläp goltugyny salyp oturşyna dillendi. Endi sen meniň mihmanym, gorkma. Bir ýerde saňa azar berjek bolmaz. Oğudy goly tüýşen Ibn Sina dilýardy. Sen adyň näme? Suraty goltugyna gizläp, kümüş bedegili galyň gaýyş uşagyny çekişdirip goýberen ýaş ýigit höweslen jogap berdi. Men sagry. Ol suratyň öňki ýerine tarap başatdy. Men gidim Togrul. Togrul elindäki şöp bilen ojagyň yumruk ýaly köýlerini iki wakat oglap oturşyna töde başlady. Demir ýaýylyp adalan Tokokhan kыныk taýpasynyň şöhradyny göwe götürdi. Ýöne men atam, Tokodyň ogly Seljuk Harezme ýürüş etmekden ýüdürüp, Hazar hany bilen tersleşdi. Biz musulman, Hazar hanyň dini başga. Ola tamy, sen meniň gulum diýip gyýgyrýar. Atam yumruğu bilen Hazar hanyň kellesine urup, biri günorta alyp gaýdar. Seljugyň şogly. Alhany kovup, jent hereketine eýledi. Ýöne 107 ýaşan atam Seljuk ölen soň, Alhanyň ogly Şamyalik jendi ýene ýyzyna gaýdyp aldy. Ol sözüni böldü. Togrul'un elindäki şöpi ýanyp utormagy gelipdi. Ol uzu tüsselep duran kesinliğini odoklady-da, belindäki hanjaryny gadap bilen gyýyndan sogurdy. Bögürne hanjaryň ýiti uzu dürtülen yumruk ýaly köýdi ikä bölündi. Köýdiň içine sygman duran alawy şawrap ýokary göterildi. Göýe Togrul'un ýüreginiň kogrum şawrap asmany göterilýär boldy. Ol uludan demin alyp sözünde dowam etdi. Enne bolsa biziň öz ýurdumyz, yerimiz ýok. Saňa muny diýmäge hem utanýar. Mahmudyň ýerine giýjelerine girliňekde göçüp gönüp ýörüz. Günnüz ýol sökmek, Mahmudy gizelemek, giýje be tabin bolmak. Haýsy şa tabin bolunsa, göwün ýeňil etmez. Hanjaryna gyýrna salan Togrul Ibn Sina tarapy öwrüldi. Sen näme hakda pikir edýäniňi bilýän. Sen üçin
Mahmud bir de kän yer bererdi. Ýöne gorkma. Türkmenlerdiňe başa baş söwüşi bilýänler. Ýigitler mis gadan orta alyp garbanlar. Ibn Sina bilen meski hem tabynyň ýetdiginden olara goşuldy. Şoporsat ýaşy duruşun. Geýnuli iki atly bularyň ýanyna gelip zylaw çekdi. Ýerden togudyp duran Togrul turup barýaka Ibn Sina tarap iki jümle oklady. Arslanbek bilen Musa beg gakamı dogonlary. Togrul beg oduň başyna gelip ornaşan soň ara agyr ümtümli garlaşdy. Ümtümligi Ibn Sina boldy. Men Arslanbegi tanaýan. Ony Buharada Nuhun köşgününe görüpdim. Ol Nuhu Buğra hany ýeňmäge kömek edip hiç şeýle fiýra serpay alman gaýdypdy. Togrun sesi edel hanzaryň ýüzi ýaly çykdy. Bir zat gerek däl, bir de ýurt gerek. Ibn Sina dowam etdi. Musa begi hem tanaýan, ol Muntasiryň tarapyna Nasra hana garşy göçüp, Samarkandyň etegenine onuň 18 hazybyny ýetir alypdy. Togrul ýoşa dillerini bilýän. Adam bir o şakda gurrun vermegi gow görýär. Häzir gursa ýatyp diýenzim garaly. Gize ýene ýola düşmelidir. Gün öýle agan wagty tebibiň ýerinden geldiler. Onu Arslanbek öýe goşuny çagyrýardy. Terkeleriň biri yarawsuzlyk tapynypdy. Çagyry ýene iki tane ýigit Ibn Sinanyň ýany bilen ýöredi. Düz ýerde dikilen çadyryň agdyna kän adam ýüşipdi. Olar iki tarapa terpelip tebibi çadyry goýberdiler. Giň çadyryň törüne düşükde ýatan hassanyň halynyň teňdigi gapydan giren ýerinden bildirýärdi. Onuň baş ujuny alyp oturan Arslanbek gapydan giren Ibn Sinany görüp ýerinden turdy. Ibn Sina sag elini döşüne goýup, başyny çala ýygyp pesayet bilen öýüň içine näkler salam berdi de hassanyň ýanyna howrukdy. Ol çadyryň törüne ýürep barşyna içini gepletdi. Arslanbegin hut öýde baş ujunyna oturan bolsa, bu hassa oňa goly adamlaryň biridir. Ol hassanyň gapdalyna çökdi. Hassanyň giň maňlaýy ýüzi der damjatyndan doludy. Galyň dodaklary zaýryk-zaýrykdy. Ibn Sina onuň elini aldy. Göwresi ot ýaly. Ýöne ýürek guruşy ganymat. Hassa gözüni açdy. Tebip özüne zor salyp çala zyýylgyrdy. Nireň agyrýa. Hassa sesini çykarman elini ýuwaşlyk gören tüýşürip sag böwrüne eltdi. Tebip hassanyň görkezin ýerine barmaklarynyň uzuny ýetirdi. Çala basyp gözlerini hassanyň ýüzüne dogurlady. 50 ýaşlarynaky gaşlyk piýadanyň agyrdan ýaňa ýüzi gyşaryp gitdi. Ibn Sina kän gerek jehet kesip içine öýrenipdi. Ony Mahmudyň gazabyna duçar eden zatlaryň biri de şudy. Ol şu wagt hassanyň içini doly gözüne getirdi. Hassanyň eli bilen görkezin ýeri iňçe içegäniň guturyny ýeridi. O ýerde iňçe içegäniň gurçuk şekilli ötün tuzugu vardı. Ibn Sina agyr görgülerden soň ýogulun bir kişiniň jededini kesip görenni. Şol gurçuk şekilli ötün tuýunyň hapa opodan hemde muthor gurçuklardan dolup ýarlanyny görüpdi. Tebip şonu şeýilini tije geretdi. Egerde şol ötün tuý ýaralyp adamyň içine hapa düşmäke, onu kesip aýyrsaň, onu hassan diýeri galmak mümkinmi? Bir ýerde de şo ýagdaýdy. Başgasy bolmak mümkin näli? Ýöne muny nädip Arslanbege duýdurmaly? Ol tebipden hara isläp çagyrdy. Ýöne entek Ibn Sinanyň diňe bir onuň däl hiç bir tebibiň şol ötüntüýüni kesip aýran ýeri ýokdy. Diňe garny kesip hassany halat edip boljakdy. Ibn Sina ýeňlerine görüldi. Gapynyň üstünde duran çagryny görüp, onuň göwresine ýeňillik aralaşdy. Şu ýigide ol ýagdaý düşündirip bilse gerek.
Goý olam ähli zady arslanmagy düşünürsin. Ähli zat meşhur tebibin pikir edişindenem tiýdi çödüldü. Arslan bir hassanyň garnyny kesmäge uruhat berdi. Megerem bir uruhat hassany bejerjek bolýan tebibin hut Ibn Sina'ň özügi. Ähli zadyň onuň çödülmegine itergi beren bolsa gerek. Sebäbi Ibn Sina Arslan begi gaýbana tanaýanam bolsa. Arslan begem Ibn Sina'nyň kimdigini bilýärdi. Samanly häkimi Nuh agyr derde usuranyny onu diňe Ibn Sina bejerip beripdi. Şo wagt Abu Ali'niň 16 ýaşy bardy. Ondan emirleri bejerip bilen tebib ýöneki terkirdäni bejerip bilmezmi? Eger iş başa barman, terzuklar meni öldüreýände, ýitirýän zadym ýok diýip, tebib öz göwnüne teselli berýärdi. Olar meni halat etdiler ahyry. Terzuklar bolmadyk bolsa, men şäge gömülüp ölüp giderdim. Ibn Sina'nyň diýen zatlaryny tiz tap getirdiler. Ýitip ýaky, gaýyş kemer, iki tane kişirek küýdäni doldurup şerap, pamyk, iňňe temen, ýüpek sapak we şuňa meňdeş başga da ognuň şok zatlar ortaýa düşdi. Ibn Sina hassadan başga hemmeleri çadyrdan çykardy. Ol ýanyna diňe çagryny alyp galdy. Bir Begdady ýigidin öz sözlüdüğüne tebibin sygyna oturupdy. Bir bolmasy iş bolup hassa ýogar aýtady. Şu ýaş ýigit meni gorap bilir diýen pikir çalaja umyt bolup Ibn Sina'nyň köňüllüň törüne körap durdy. Tebib ilki bilen bihuş derman taýýarlady. Ol torbasyna ot şepleriň arasyndan saksa ununy bilen felmeligiň gabygyny saýlap aldy. Olary mis gazyna mazal gaýnatdy. Gazanyň suwy azalyp başdan soň onu otdan düşürdi. Garamtyl gyzyl ýögüzüp duran suw sowaýança garaşyp üstüne şirap goýup gardy. Soňra bir bölek ýumşak matany taýyn bolan ergine edip hassa ýytdy. Hassa gözlerini şala agdyryp kellesini ýassy goýberdi. Ibn Sina çagrynyň kömegi bilen hassanyň el aýagyny berk taňdy. Gaýyş kuşakda çalnan päki ýalaw bolan soň onu şerap bilen ýuwup tebip işe girişdi. Ibn Sina çadyryň ýeňsezini serip çykanyny gün böwürüni ýere beripdi. Terzuk begleri çadyryň öňüne aý berip otyrdylar. Tebibiň daş çykanyny görüp olaň ählisi birden ýörturdy. Tebip Arslanbek bilen Musa bege çara işaret etdi-de ýene gyýdyna tümüldi. Hassa rahatdym alyp uklap ýatyrdy. Ibn Sina aýdy bilen çadyra giren terzuk beglerini tarap öwrüldi. Hassa 3 günläp aňyrabaş rahatlyk gerek. 3 günläp oňa özüm seretmekçi. Bir hepdeden bärde bolsa, onu udaga gozlap bolmaz. Arslanbek äpet aýryn tebibiň egine goýdy. Taňryl kazan Abu Ali. Ol ýüzüni Musa bege tarap öwürdi. Biz 3 günläp şu ýerde galýarys. Hassa 3 günden soň aýak üstüne galyp, taýaga daýanyp, ýuwaşçadan ýörep başlady. Hassanyň ýanyna ýeterlik saklaw, adyk owkat, suw hemde attyrdyýa galyp, Seljuk göçü ýola düşdi. Hassa ýaşy utulan soň, olaň özleri agarky düşelge ýerini ýydyrlap barmaly. Garank katlyşyp barýaka ýola düşen göç, uluk gije ýol ýörep, daňyň düýbi ýagtyranyny, garawymyň orruk ortasyna goş ýaldyrdy. Olaryny bir näçe aýlap, şu ýerde düşläp, awaglamakçydylar. Gışa adyk taýýarlamalydy. Tilkidir towşan derdi hem Buharada iň geçkin haritlan biridi. Terzuklarla hoştaşan Ibn Sina hem meski ikedi. Nusoyu nazarlap ýoluna dowam etdi. Üstüne adyk owkatly horjunlar, suwly meşikler ýüklenen ineriň bagyny bir kysymdan Abu Ali Ibn Sina'nyň gadam batlady.
Tiýede zaý. Her kimin öz hükümdary. Mene galasynyň iň bir takwa adamy Abul Hayyar Attar bugün hem adatda aksiyali ertir namazynyň soň howla çykdy. Öwrenişmedik adamyň bugün howlu dürli gülleriň ýysynyň ýaňa başaýlanyp gitjekdi. Ýöne Abul Hayr üçin Mahmud Şah'nyň özüne hem köşk emellarlaryna dürli ýysly atyrlary taýýarlap berýän adam üçin güllüň ýyzy hem adaty burada döwürlükdi. Dogry. Ol her bir gülüň ýyzyny saýlama başarýardy. Şo gülleriň ýyzyny ýetirmän, olary aýna süýçeleriň içine durlanyp duran atyra öwürmek boldy. Onuň iň gowy başarýan zadydy. Howlunyň törünü Goşa çınaryň kölegetindäki beýik tekidi Abul Hayr üçin düşük ýazylgydy. Ol howlukman sekadyrmaşdy-da, agyr göwresini düşüň üstüne goýup, goşa ýastıgy goltugyny çekdi. Basarlyk duran şäýnekden käzetine çaý goýdy. Attaryň käse goýan çaýyndan hem gülüň ýyzy gelin ýalyp gitdi. Bu wagt öýden çykyp bäherligine gaýdan 17-18 ýaşlarynaky ýigit Fekin gaptalyna geçip Abul Hayr'a hormat bilen salam berdi. Bir ýaş Abul Hayr'ın oğlu Abu Seyd'di. Wa aleykümesselam oğlum. Gel çay içeli. Ol saçagyň üstüne düňdürli ýatan käsäni eline aldy. Yok kaka. Men siziň ýanyňyza bir haýyş bile geldim. Öyle bolsa aýdy ber hani. Abul Hayr göwresini dikeltdi. Abu Seyd sözüni dowam etdi. Maňa howluň törünün bir hüjret alyp berseňizle. Abul Hayr'ın geň galmakdan ýaňa gaşlary gerilip gitdi. Aýratyn hüjrän näme etjek oglum? Öýgiň agyry ýaşamagy da, namaz okumagy da yer ýeterlik ýaly. Abu Seyd şekä goly süýçdi. Ýene ýaň sözlerini aýtarady. Maňa aýratyn hüjret alyp berseňiz. Bu sözleriň äheňinden oğlunyň garaşynlygyna göz getiren Abul Hayr iki elini birden götürdü. "Bar oğlum, arkaýyn bolay. Şuň ustarla gepleşerin." "Hawol kaka." Fagelin döşüne goýup, şala baş egen ýaş ýigit durun ýeriniň ýygyny öwürlidi, öýe tarap ýöneldi. Ol öýüň içine girenden gözlerini zaýyň diwarlaryna gezdirip goýberdi. Diwarlar sar suwuň ýüzüne gök reňkli ýazylan ýazgylardan doludy. Beýönür ýazgylar däldi. Bular Mahmud Şah'nyň aýdan sözleridi. Bi Abul Hayr'ın Mahmud Şah bolan hormatynyň aýratynyň şanyny. Şanyň zabanynyň sapap. Mäna ýeten her bir paýgastly söz derrew Şah diwanyna orun tapýady. Ine Abu Seyd'in öýe giren ýerine aýak çekip göz gezdirip goýbereni şu ýazgylardy. Ýaşydyň gaşlar bürilip başlady. Ol diwardan gözlerini aýryp howlukman öýüň içine girip gitdi. Abul Hayr oğluna beren sözüni tapyldy. Ertesi güni ýyr bilen ustalar howlunyň törünü aýratyn beýigrak bir ýerde Abu Seyd üçin zaýyn gurulşyny başladylar. Saman galipler eýlenen palçykdan dikeldilen diwarlar tiýbe girip başlady. Ibrahim geçmäke zaýyn boý ýetip üstü basyrly. Zaýyn üstü ýagyş geçmedi ýaly saman palçyk bilen galyň suw bolup ýerli ýerine tirnawly goýuldy. Zaýyn dağa tarap penjiresi. Abul Hayr'ın öýüne tarap bolsa gapsy bardy. Ussur diwarlar iki tarapyndan hem hek suwuna edilen samanly palçyk bilen suwudylar görün. Diwaryň ýüzüne barmagyň bilen kaksaň tarkyllap tit edip duran gaty-gatlak döredi. Ussular işin tamamlan güni ýer bilen Abu Seyd täze zaýa geldi. Onuň bir eline boýagly çüýşedir çotkodan dolu torbasy. Beýlekenle bolsa Kur'an bardy. Ol penjereden düşýän günüň ýagtysyna udakly gün işledi. Renkli çüýşeler ýerliýine boşady. Tüýü tüýdilen
çotkular çite taşlanny. Öýläne çenni iş edinen Abu Seyd zaýyň diwarlarynyň ýüzüne Kur'anyň sürelerini ýazyp çykdy. Onuň ýany bilen getiren Kur'any öýläne çenni zaýyň burşunnaky daşyň üstüne gozulman ýatdy. 17 ýaşly Abu Seyd Kur'any ýatdan bilýärdi. Geçlik Abulhayr oğlunyň zaýyny görmäge geldi. Ol bosogodun giren destine doňup galdy. Zaýyň diwarlar nags şekirini ýaly bolup, Kur'any Kerimiň sürelerinden doludy. Beýleda garaşmadyk Abulhayr zordan dillenni. Bu näme boldy? Kellesini orap duran Abu Seyd ýüzüni ýerden götürmän jogap berdi. Her kim zaýynyň diwarlaryna öz hükümdarynyň sözlerini ýazýar. Abulhayr tezini çykarmady. Ol bir salym doňun ýaly bolup durdy-da, durun ýerinden ýygyny görüldi. Uzak gize uklap bilmän düşegünne iki waka agdarlyp çykan Abulhayr ýerden turup ilki bilen usturary çağırdy. Ol usturary Mahmud Şah'nyň öz öýüniň diwarlarynaky sözleriniň üstüni suwamagy buyurup howlan çykyp gitdi. Aw peýkamy nişana Allah dogurlaya. Agyr göç garawmyň orruk ortasyna ornaşdy. 4000 öýlü türkmen bir ýerde öýdikinni. Ondan munna gök tüssä asmana galdy. Ot ýakyldy. Demek durmuş şana girdi. Bugün Togrulbek bilen Sagry öldür ýaly ýaş ýigitler toplap awhy allady. Göçe näçe diýsen awty urdy. Iýler artan kakadylyp goýlar. Gün böwrüni ýerden üzmäke aw şaýly 100 gowrak atly owanyň ortasyna düşdi. Goladaky öýleriň birinden çykan Arslan Begin bir ýagdaý görüp, ýigitleriň şu gün ýerden aw hyýallarynyň bardygyny bilýänne bolsa, ýüzi gamaşyp gitdi. Onuň ýöwüň tedi säheriň arasy wasyna uzaklyk ýaýrady. Togrul Arslan Beg elbetde ol atlaryň arasyndan Togrulu tanap çağırmandy. Ýok, ýöne 10 saatlynyň üýşen ýerine, hat dogrusy 3 atlynyň bir ýere üýşen ýerine Togrul bilen Sagry ýokman bolaýmaly. Agasyň sesini eşiten Togrul atlylardan saýlanyp bärligine gaýtdy. Ol Arslan Beg onuň kädim ýetmän atyndan böküp düşdi de hormat bilen salam berdi. Gahar ýüzüne çykyp göwresi titrep duranda bolsa Arslan Beg salamdan soňup bilmedi. Wa aleykumesselam. Be üýşmeliň näme? Belinäki ýenli guşogyny düýüp goýberen Togrul pes saýsy bilen jogap gaýtardy. Awa şaýlan ýas agam. Munşaatly bolup bir ýere üýşmäňiz näme? Arslan Beg hanjarynyň sapyndan aýran elini atlylara tarap ulatdy. Şopurdot bularyň ornaşan ýeriniň gapdalyndan geçýän kerwen ýoly bilen alangdan iýinip gelýän kerwen göründi. Kerwen maşy göçü görüp kerwen saklady. Ol kerweniň saklawyndan iki atlyny ýanyna çagyryp, olara bir zatlar diýdi. İki atly tozan turdup bärligine gaýtdy. Bu wakan synlap duran Arslan Beg ýüzün Togrulu tarapy gördü. Gördüňmi? Bu kerwenle Mahmudyň müşrifi ýokdur diýip kim aýdyp biler? Ondan senin bu atlylaryň görüp, Mahmuda türkmenler garawymda sen garşyňa goşun toplaýar diýip habar ýetirse nähili bor. Arslan Beg säger salamdamdy da sözüň üstüne ýetirdi. Tiz atlylar dargat. Awy çek her toparyň 20 atlydan köp bolmasyn. Ol gürrüň tortýan terdi. Elini salgap goýberdi de. Kerwenden gaýdan iki atlynyň habaryny almak üçin ora tarap ýöneldi. Togrul böküp atyna mindi de ýigitler tarap ýüýün saldy. Sägel salymdan 100 gowrak atly möý pytran ýaldargap çölüň içine tiňip gitdi. Atlaryň ýaňyja üýşüp duran ýerine bu gorup duran at tedeklerinden başga hiç zat galmady. Eýdana 20 atlyny düşürip barýan Togrul Demirgalyk tarapy ýüzüne görüp kän sürdi. Gün orta bolýanny
ol bir oýun içine düşlemek makul bildi. Gyş gününiň çalajy aňlygy bardy. Derrew çöplep ot ýakdylar. Gara tankalary meşiklerdäki suwdan doldurup oda goly tüýşürdiler. Atlaryň başyna hem içine bir gysym arpa taşlanan haltan giydirip ýigitler odyň başyna düşdiler. Gazgın çaýa gaty çöregi basyp garbandylar. Togrul bir ýere öň Arslanbek bilen aw gelip görüpdi. Mundan ýene bir tanka çaý içe salym ýolluk aşakda süýji tuly köýler bardy. Gaş tomuz tapawdy ýok. Şo köýlere madama keýikler topor bolup suwy ýynýardylar. Ol çaý başynda beýleki ýigitleri keýikleri köýle tarap gawamagyň düýgünlerini düşünürdi. Ýaýa taňda terhap bolmagy, ýogsa bir ýerini ýaralamagyň, hatda öldürmegiň mümkinligini ýatlatdy. Yeňiljek garbanan ýigitler kellileriniň aşagyna atyň eýerini goýup asalym gyşardylar. Ýöne bir sagat tögere wagtdan atlylar eýem ýollady. Garnlar gaty bir aş däldi, diýmek akyllar durdy, gözler ýetidi. Garnlar gaty bir dokum däldi, diýmek göwri ýeňildi. Bu porsat ya galas sıyırıp sögöşü, ya da yay dartıp awa girmeli porsatdy. Togrul sagdagyndan çykaran peýkamyny ýaýa salyp kirişjekdi-de. Onun eýeriň gaşynyň üstüne taýýar tutup oturdy. Giýin kewdelerini gymylladyp, arkandaky peýkamly sagdagyny iki piýilçediniň ortasyna süýşürdi. Bu awa taýýar bolmagyň alamatydy. Ýigitler onuň hereketine eýerdiler. Goýa asmanyň bir bölegi ýere gaçan ýaly bolup, ýatan gömgö köýli olar uzakdan gördüler. Köýle suwa iýinin keýik sürsem, bulary görüp, keýerjeklap bir durdy. Soňra serdar keýik ýüzüni şöyle tarap öwürip, duran ýerine bir towsudy. Sary şägeri alaňlara tarap ýüzüni salyp gitdi. Tutuşdury oň ýygyna düşdi. Atlylar zılawy deňe berdiler. Keýikleri şöyle ýetirmän. Öňüni gawap bolsa awuňjokdy. Eň öňden atyny ýüzüne salyp barýan Togrul nazaryny süre basyp alandan onuň şakyn urdy. 50 keýik töweregi bolaýdy gerek. Oň göwnüne çölüň aç gurdunyň aç gözli oýanyny. Hemmesini alyp bolaýsa. Birinji peýkamy çagyratdy. Ol haýsyda bolsa bir keýigi aýratyn nişana münirjek bolup durman, sürüýüniň orta grupuny nazarlap peýkam typdyrdy. Yeňiljek şuwuldan soňra süýünüp giden peýkam özüň sürüýüniň ortasyna urdy. Elbetde, sap barýan atyň üstünde onuň keýige degeni degmäni görmek kıyyndy. Ýöne bir ýagdaýda uzy polat şişli peýkamyň boş geçmejek anykdy. Uzy polat şişli peýkamlar gün şöýlesine ýalpyllap sürüýüniň üstüne ýagyş bolup ýagdy. Atlylar eýem sürüýüni gapdallap sapyp barýardylar. Sagdaklardaky peýkamlar saýpallaşdygyça sürüg hem saýpallanyp barýardy. Sürüýüniň aýdyna galdyryp gelýän çal tozuny peýkam degip ýykylan keýikleriň sesi bilen garlyp asmana göterilýärdi. Çöl golaýdy. Sürüde hem 4-5 tane keýik galypdy. Ýene de peýkamlar ýaýa doldy. Hal ha çöl, eýem şemala sowurlayan sary şäge keýikleň burnuna urup başlady. Sürüden gölün deňe serdar keýik galypdy. Ýigitleriň togurlun başlagy atyň başyny çekdi. Togurlun gözleri daýaw keýigiň böwründäki ullokan ak tegmilledi. Bir ýaşygy düşün gowna şany. Keýik howluýa. Ol megerem hiç mahal beýle ılgap däl, ýel bolup süýnüp görenel bolsa gerek. Jan süýji. O haýwana da, insana da deň süýji. Jereniň ullokan gözleri sary şägel depäni gow saýgarýa. Şonuň üçinem bir aşyp bilse, ol gutuljagyny bilýärdi. Teşnelik onuň tutuş sürüsini gyrgyna berdi. Ýöne ol entek ýaş, kuwaty ýeterlik. Ol özüne ýene sürü tapar. Ýöne
şu jagaz sarı araňdan bir aşyp bolsa. Togrul gözlerini keýigiň böwründäki ak tegmilden ayırman at şaptırıp barşına, sag elini ýeňsedinden aşağı sallap, sagdygyny getirdi. Ol sagdakda 3 peýkam garanyny bilýär. Ýaş ýigit 3 peýkamy birden sogurup aldy. Bir peýkamy ýaýa saldy. Birini ýalaw ýaly dişlerine gysdyrdy. Üçüncü peýkamy çepel bilen ýaýyň sapyna gyzyp saklap durşuny, ýene bir gezek nazaryny yer gıratlap süýünüp barýan keýige dogurlady-da. Onuň böwründäki ak tegmili nişanlap birinji peýkamy tapdyrdy. Bu wagt keýigiň toýnaklary şäge digipdi. Onuň ýüregini mulaýmlyk doldy. Ol ýaşaýşyň ýeli demi. Şol purtudam birinji peýkam süýünüp gelişine zarp bilen ak tegmiriň ortagyna dünjüldi. Keýigiň agyr göwresi ıranyp gitdi. Beýlerini sıňaşdy. Ol jan howluny ýene-de onuny keýädim süýünüp gitdi. Ýöne böwründäki ak tegmile gelip sünjülen soňky peýkamlaryň zarby keýigiň agyr göwresini gapdal agdyryp goýberdi. Onuň iň soňky göründädi. Hanjaryny sogurup üstüne egilen gara telpekli ýaş ýigidiň ýalpylap duran gözlerdi. Alym ýoly köne gala. Alym ýolyny düşen Abu Seýid dil öwrenmegi tamamlap, fuk öwrenmek üçin merwe urýar. Ol merwede tarikat ilmine ýükde adam amam Abu Abdullah Hıziri özüne pir tutunýar. Bir pirin ýanyna baranyna Abu Seýidin kellesinde jahiliýet döwrüniň goşgularynyň 30 000 beýt töwri bolup göwsarlaýady. Pirin görýpedi, şo goşgularyň ýerini şeriat ilmleri bilen doldurmakdy. Abu Seýid Abdullah Hyzyryň ýanyna 5 ýyllap tälim alypdyr. Soňra Abdullah Hyzyr bakete göçeýläp, Abu Seýid Abu Bekir Kaffari merwediýiniň ýanyna baryp, ondanam ýene 5 ýyllap fukuh öwrenipdir. Abu Seýid merweden soň Sarısa tarap ýola düşýär. Şol döwürde hadis, tefsir we fukuh ilmlaryna öňüne adam geçirmedik imam Abu Ali Zahir ibn Ahmed Sarısa ýaşaýardy. Abu Seýid Sarısa ilm öwrenip ýörke. Bir gün Lukman Sarısa gabat gelýär. Bir näçe gün geçenden ol ýene Lukman Sarısyny görýär. Ol bir üýşmek kulüň üstüne oturup postunyň ýyrtyklaryny ýamaýady. Abu Seýid oňa serep durýar. Onuň kölegesi Lukmanyň ýamak oturan ýamalygynyň üstüne düşüpdir. Lukman Sarıksy ýamalygy postuny tikenden soň: "Ey Abu Seýid, biz seni ýamalyk bilen postuny tikdik" diýipdirdi. Abu Seýidiň elinden tutup ony Abul Fazıl Pirin Sarıs babanyň ýanyna getiripdir. Lukman Abu Seýidiň elini Abul Fazlyň eline tutdurup: "Ey Abul Fazıl, bular sakla, bular senki" diýipdir. Abul Fazıl Abu Seýidi hanakanyň seksine oturdup: "Ey Abu Seýid, 124 000 peýgamberler ýaşap geçenler. Olaň hemmesiniň maksady bir sözde jemlenipdir. Ýagny olaryň hemmesi hemişe Allah diýip çağırýandyr. Olaň hemmesi ähli halka şu sözü dynyňyza gaýtylmagy buýurýardylar. Adamlar şu sözü köp gaýtalap, şoň şinne gark bolup galýardylar. O ähli zatdan päklenýärdiler. Bu söz olaryň ýüreklerine dören üçin hiç bir zada mätäçlik çekmeýärdiler diýer. Bu sözler Abu Seýidiň ýüregini agulapdyr. Ol uzak giýje uklap bilmändir. Ertesi ýerden namaz sahawatyny berza edenden soň Abu Seýid Abu Ali Zahir'in ýanyna gelýär. Tefsir sapagyny pir şeýle sözlerle başlaýar. Soňra olary özleriniň gark bolan nädogry ýollaryna adaşan ýagdaýlaryna terk edin. Bu sözleriň keramatynyň
Abu Seyd'in kalbyny bir gap açylyp, onuň kalby göwresini terk edýär. Abu Ali Zahir onna bolýan ütleşikleri duýup, "Düýün sen nirde boldun?" diýip soraýar. Abu Seyd, "Abul Fazi pirin ýanyna" diýip jogap berýär. Pir yerinden turdy. "Şu ýere ugra. Seni manydan aýryp söze getirmek haram bolar" diýipdir. Abu Seyd bu sözlere hayran galyp, Abul Fazi pirin ýanyna ugraýar. Pir oňa "Özüňi terk edişiň ýaly, halkam terk etdi." Abu Seyd bu sözlerden soň ähli ılımlar taşlap, "Mäne öz ücretine gelip 7 ýyllap diňe Allah diýip oturýar. Ol tä bedeniniň her bir zerresi Allah diýip seslenýänçe şu boluşuna bolup, soňra Abul Fazi pirin ýanyna ugraýar. Pir oňa hüjretiniň gabadyndan jaý berip, ahlak päkligiň we çille oturmagyň ähli şertini berza etmek onuň haýyş edipdir. Abu Seyd ol öýde köp wagtlap çille oturan soň Pir ony öz hüjretine ýanaşyk jaýa geçirýär. Pir Abu Seyd'e çille oturmagyň dörlü görnüşlerini öwredipdir. Soňra Abu Fazi Hasan Abu Seyd'i ýene mäne urudyp, "Ejeňiň hyzmatyny bolýup sargapdyr." Abu Seyd öz hüjretini 4 diwaryň arasyny öz iýini boýuny ölçäp bir çukur galypdyr. Şol çukura giren wagty ol howluýynyň hüjräniň gapylaryny ýapýan ekeni. Ol şeýdip zikir etmäge meşgul bolýardy. Hiç zat ünsünü bölmedi ýaly, başga hiç ses eşitmedi ýaly, gulaklaryny pagyta bilen dykýardy. Ol öz kalbyna Hak Tagaladan başga hiç zada orun bermeýärdi. Şeýle ýagdaýyň uzak wagt dowam edenini sebäpli, oňa adamlar bilen duşmak kynny. Ol hemişe çöllü, dagda ýeke geder ýörekeni. Mäneler ony dagda düzdü. Akly basly, haýwatly bir ýaşul bilen görerdiler. Abu Seyd halatly derejene ýetenne, onuň "Şo ýaşuly kimdi?" diýip soranlaryny ol "Hydyr aleyhissalam" diýip jogap beripdir. Abul Hayr Attar giýje ýarymdan soň howla çykdy. Giýjäniň şegiregini iýiniň düýrükdirdi. Üstüne ýorgun ýapynyp howlda ýatmasy däldi. Abu Hayr düşegini çınaryň aşagynaky teker çykardy. Yapraklaryň şögürdäki hügüdi ýaly bolup, ol gözleriniň ýumulup başlandym duýmady. Birden onuň ýadyna ogurlaşdy. Abu Seyd'i çağırmak üçin ýerinden turup, ayaklaryny beýik şekilden aşağı sallady. Ol ýoşluk bilen Abu Seyd'iň jaýynyň gapysyny itdi. Gapyny açyp, içeri giren Abul Hayr doňup galdy. Oğlunyň düşegi goşdy. Penjereden düşýän aýyň ışıgyna öýüň ortasyndaky boş düşek mesemälim görünip durdy. Abul Hayr dergüde tarap bolgady. Yatsı namazyndan soň onuň özü dergüdäniň zynjyryny baglapdy. Dergüdäň zynjyry sallanyp durdy. Demek Abu Seyd dergüden çykyp gidipdir. Haçan näme üçin? Kim bilýär? Attar ýerine geçip ýatsady. Tutuş göwre titräp duran soň baş ucundaky suwly küýde elini getirdi. Eňeginden syrgan sowuk suw döşüniň tüýüni ölmüş etdi. Bedennäki oňjak galpyly ýatşan Attar oğlunyň sagaman öýe dolanmagyny dilek edip düşege geçdi. Wagtyň gözüne uyku gelmedi. Ertir azan tedi eşdirenden soň Abu Seyd ýuwaşlyk bilen howla girdi. Ol dergüdäniň zynjyryny iýildirip, täze salynan jaýyna ýöneldi. Düşege geçip uyka gitdi. Biýagdaý bir näçe gün gaýtalan soň Abul Hayryň ýüregine dogullaşdy. Birimini gorkudyp bir ýarama iş etdirýän olaýmasyn. Ýa-bi jahilym görkezýän oýunlarymyka. Attar biýagdaýyň anygyna ýetmek ýüregine dugdy. Bugunym yatsı namazyndan soň dergüdäni baglan Abul Hayr şekide ýazylgy düşegine geçip,
kellesini ýasty goýsa-da uklama howlukmady. Ol oglunyň öz jaýyna girip, düşege geçenini bilýärdi. Entek aýda umansoň, howla tüm garanky gije çöküpdi. Howlunyň töründäki jaý bir bölük daş düşen ýaly bolup garalyp oturdy. Bu jaý Abulhaýryň ömrüni iki böldü. Ozalol Mahmud Şany tas Hudaýdan öňe düşüren ekeni. Eneýini oň ogly Abdulhaýryň ömrüni Allah tarap öwrüp goýberen ogly gejelerini ýitirim bolup başlady. Abulhaýryň şu gije bir ýagdaýyň anygyna ýetişege çynady. Gije ýaryndan soň Abu Seýdiň ýatan jaýynyň gapsy açyldy. Aý dogup daş töwerek ilk akşam kıyaly tümlük derli. Abu Seýd diňşirgenini. Töwerekde gıýmaly duýman soň pişik başyn edip dergüde tarap ýöneldi. Ýuwaşlyk bilen dergüdäniň kildini ýazdyrdy. Howlundan çykyp dergüdäni ýapdy. Biratlar fiýnlap ýatan Abulhaýr düşükden sowurludy. Fiýrlyp sekiden düşdi. Ol ýuwaşlyk bilen dergüdäni açyp kellesini daş çykardy. Gözleri aýyň aşygyna kümüş tow öwüşin atyp ýatan gejäniň goýnundan ogluny gözledi. Halha, ol köýüne gala tarap barýan ýodazyk bilen aşaklygyna, abewert ýoluna tarap haýdap barýar. Abulhaýr howlukman araga saryp oglunyň ýygyna düşdi. Ýygyna düşüler diýip gumanym etmeýän Abu Seýd arkaýyndy. O nämedir bir zat köýüne gala tarap şeýle bir güýç bilen çekýärdi. Sebäbi ýodanyň gerişini tozadyp, gala tarap tas ılgap diýen ýaly barýan ýaşydy syňlap, başga pikir etmek mümkin näli. Ogluny gözden tapdyrman barýan Abulhaýr bir ýytyar pikir etdi. Öýdi ýaly zahirler bilen üýşüp humardat oýnaýamyka. Abulhaýryň gaşlary bürlüp gitdi. Etçek zada däl ölün. Kim bilýärdi? Ti bu zatlaň anygyna ýetişek ýadyna düşenni oň ýüzi ýagtylyp gitdi. Abu Seýd gala girip gapyny ýapdy. Abulhaýr köýüne galanyň gapsynyň öňüne girip aýak çekdi. Ol bir wada gapyny itmäge özüne gaýrat tapmady. Gapynyň aňyr tarapyna kim bilýär? Näme bolup ýörünür. Ol ýuwaşlyk bilen galanyň daşyna aýlandy. Galanyň üstüne durmaşmagy amatly ýer tapyp sägindi. Galanyň demir galyk ganatyna galyň palçyk diýwaryň üstünden syýrgan ýagyş ony zoýa-zoýa edipdi. Abulhaýr köşüni çykaryp diýwaryň düýbüni taşlady-da howlukman palçyk diýwara durmaş başlady. Halha Abu Seýd galanyň içindäki mesçide girdi. Abulhaýr fiýrlyp galanyň içine düşdi. Bu kodoklap barşana mesçidin penjereden öňüne geçdi. Abu Seýd mesçidin gapsynyň içinden temmeledi. Abulhaýr ätiýaz ýerlen berip penjere gulaý barandan duýmady. Mesçidin içinde Abu Seýdden başga anysy ýokdy. Abu Seýd buruşda söýelgi duran pürsü alyp mesçidin ortasyndaky goýunyň ýanyna geldi. Goýunyň gaptalyna ýatan bir kültem ýupalyp, bir uzuny pürsüň ortasyna, beýle uzun orta aýaklaryna daňdy. Soňra pürsü goýunyň agyzyna germep, howlukman tutuş göwletini guýatarlady. Abdulhaýryň demi tutuldy. Ol öpe goýunyň içinde näme tapdyka? Ya garakçylaň hadinasyň üstünden bardymyka? Şo wagt gulagyna bir ses gelen atlardyň şirgenini. Ses mesçidin içinden gelýärdi. Ha takygy. Ses goýunyň içinden gelýärdi. Bu ses Abu Seýdiň sesidi. Ol dua okuýardy. Ha takygy. Ol goýa başaşak sallanyp durşuny Kur'an-ı Kerim'iň sürelerini okuýardy. Abulhaýr göwresini lampa aşak goýberdi. Arkasyny diýwar ýaplap oturan atlaryň gözlerinden syýrgan şor damjalar oň bir sakkalyna siňip gidýärdi. Penjereniň döwük aýnasyndan bolsa,
Oğlunyň dar gowukdan daşaryk howlukyan şemal ýaly bolup, goýunyň içinden çykýan ýakym ses gelýärdi. Kur'an-ı Kerim'iň süreleri goýudan köwsärläp çykyp mesçide dolýardy. Döwük penjereden öýdüne ýol tapan o süreler älim giňişligine howlup, şol giňişligine tiňip gidýärdi. Seher boly Abu Seyd Kur'an-ı Kerim'i hatm etdi. Ol soňra ýüpden asylyp goýdan çykdy-da. Pürsü öňki ýerine goýdy. Galanyň ortasyna täret kıldy. Abul Hayr gelen ýol bilen galadan çykyp, oğlunyň öňürti öýdürünüdi. Hiç tat bolmadyk ýaly ýerine geçip ýatdy. Tägel salymdan Abu Seyd gelip howla girdi. Derwegen kilitläp, ol öz öýüne tarap ýöneldi. Gözlerinin biýgytyar syýrýan ýaşlar, ýastygyny eden atlar, bu atlary duýup ýatyrdy. Şu portat onuň düşükden çykyp, oğlunyň öňünden çykasy, ony bagyryna mäkem basasy gelýärdi. Ýöne ol ýödüne zordan erkedip, gymyrlaman ýatdy. Uzak giýjäniň uksuzlygy öz hökmüni ýöredip, ol basym füzu kagitdi. Din ýoluny uzak wagtlap şeýle azaplar çekenden soň Abu Seyd saraqsa Abul Fazi pirin ýanyna barýar. Pir oňa riýazatyň ähli görnüşlerini öwredýärdi. Soňra Abu Seyd Abul Fazi pirin saly bermegi bilen Şeyh Abu Abdurrahman Süleymanyň ýanyna baryp onuň hyrkalýar. Şondan soňra Abul Fazi pir oňa inni besir. Sen mäne barda halky Hudaýa gulluk etmäge çagyr. Olary hak ýoluny görükdir diýipdir. Yeňişiň tagamy süýji. Nusoy. Selçuklar Garagumda, Horasanyny ýersiz ýurtsiz güderan görüp, ahyry 1034-nji ýylda ýene Harizme tarap ýol taşladylar. Şo ýylyň noýabr aýynda olar köne düşmanlary Jendiň häkimi Şah Mälik bilen çaknaşýarlar. Büte göçde gat köp adam ýitiren Selçuklar ýene Harizmi terk etmegi ýüreklerinde duýarlar. Ýöne Harizmiň häkimi Harun tögelle edip olary gyzyna gaýtarýar. 1035-nji ýylyň baharynda Harunyň dilluşy netijesinde öldürilmegi bilen Selçuklaryň Harizmdäki ýagdaýy agyrlaşýar. Olar ýüzlerini ýene Horasana tarap öwürýärler. 1035-nji ýylyň may aýynda Musa ýawgunyň Togrul hem çagyr begiň başdanlygyna Selçuklar Gaznaly sultany Mesuddan urusatsyz Horasana arlaşýarlar. Selçuklaryň ilk maksady täk gala töweregine gelmek bolýar. Ony gowuluk bilen düşündirip Sultan Mesuda hat ýazýarlar. Hatta şeýle diýilýär. Şörün gyrasynda bolan Nusoy bilen Paraw giraýaty bire berilsin. Goşumuz bilen haýwanlarymyzy o ýerde goýaly. Aladasy bolaly. Balkan dağından, Dekistandan, Könrügün serhedinden we Ceyhun taraplarından hiç bir arabazoryň kellesini galdyrmagyna may bermez. Bugat Masudyň gaharyny getiripdir. Ol gyssaly harby geňeş çagyryp, Selçuklara garşy ýörüşe başlamagy karar edipdir. Ýörüşe ýol başçylyk etmek Begdowdy Hajiýewa tapşyrylýar. Gaznaly goşuny 15.000 atlylan we 2.000 sany köşk gulamalaryndan düzülipdir. İki tarapyň arasyndaky gutulguzy söwüş 1035-nji ýylyň iýun aýynda Nusoy'un golyna vurupdyr. Nusoy öwliýalar ýurdy. Jennetiň dağı bilen çölüň arasyna düşen bir bölegi. Suw bar ýerde cennet bar. Dağdan ýenýän ballyk suwly çeşmeleriň akyp gelýän ýeri Nusoy. Çeşmeleriň boýuna düzülen söwütleriň, çynarlaryň goý köregösüniň jany berýän lezzetine başga hiç ýerde duşup bolmaz. Sebäbi bir ýerden
Sehel salym aralykda agzynyň o soğurup garawym ýatyr. Nusoy. Keramatlar şäheri. Şyhlar şäheri Nusoy. Iň berkezi Abu Ali Dekkagyň hanakatyna ziyaretin näme degen ok. Ol hanakany gurmagy Dekkagy düýşünne hut Muhammed peýgamberiň öýüdi buyurupdyr. Abu Ali Dekkak şyhlaryň, ulamalaryň, sowaplaryň mazarlaryna ziyaret etmägerini ijetini şo ýerde geçirýär eken. Bir gece Muhammed peýgamber onuň düýşüne girip, şu ýerden sowaplar üçin zaýt alýar we hanakanyň gurulmaly ýerini görkezip çykyk çekýär. Dekkak ertesi ýerden oýanyp düýşünne salyk berilen ýere gelse, peýgamberiň çydan çylygy ýalpylap durun eken. Dekkak çylygyň uğru bilen diýwar gallyryp, sowaplar, derwişler, ziyaretçiler üçin hanaka urýar. Ziyaretler şäheri Nusoy. Ýöne şäheriň iki parsah golynynaky Enderman obasynyň etegine düşlän atlylar biri ziyarete gelmänni. Ol Mesut Sultanyň Seljuklaryň üstüne ýiberen goşunynyň öňçü güýçleridir. Bu mahal Selcuklar Nusoyuň demirgazynynaky Bisme obasynyň töweregine goşun düýýärdiler. Selcuklara goşun döýmek aňsat däldi. Mesut Mahmud Şahanyň ogludy. Mahmud Şahanyň urun zarbalary entek Selcuklaryň ýadyndan çykmandy. Mesudyň ýiberen goşunynyň hem niýeti şol. Selcuklara zar vurmaly. Şeýdip, olaryň özbaşdak yerli ýurtly bolmak arzularynyň köküne palturmaly. Özbaşdak yerli ýurtly bolmak üçin kän darkaşlar gurulmaly. Şu gün şolaryň biri bolmaly. Bir gelen goşun Mahmud Şahanyň tälimini alan goşunny. Ol Hindistany ýörüşler eden goşunny. Seljuk atlylary entek beýli ýörüşler görmänler. Selcuklar goşun düýýärdiler. Bu wagt Seljuklardan garaw görmedik öňsü güýçler Nusoyuň töweregine oglary çapawullaýardy. Gün ýaşyp barýaka oljaty oňun öňsü güýçler Enderman obasynyň eteginäki düzlügiň gapdalyna goşbasy. Daňyň düýbi sylanyna Begdowdy Hazyp hem 15.000 atly bilen gelip olaryň üstüne goşuldy. Günertany oly düzlügiň demirgazyk şetinine Musa Begiň, Togrul Begiň, Çağır Begiň ýol başçylygyna Seljuk atlylary gelip düzüldi. Begdowdy Hazyp Seljuk atlylary udakdan görnenden goşuny aýaga alyrdy. Ol 2000 sany köşk gulamany söwgeşe saljagam bolmady. Düzlügiň günerto tarapyny eýelen 15.000 atly, onuň hasapysy boýunça söwgeşiň ýagdaýyny oňun çözmek üçin ýeterlikdi. Garanky düşmänke şu düzlükde berletin etmek ýüregine dügen iki tarap hem Allah diýip bir-biriniň üstüne at goýdy. Elbetde Begdowdy Hazypyň atlylarynyň depelerini güne ýalpyllap, bulaýlap gelýän gylyçlary ganynyň doýan gylyçlardy. Olaryň Seljuk atlylaryna tarap goýberýän peýgamlary öň adam tenini böwüp gören peýgamlardy. Bir söz bilen gaznaly goşunyň söwgeş tejribesi artykdy. Bir ýagdaý söwgeşiň akbalyny çözüp biljekdi. Ol şeýle de boldy. Sehel salymda 800 goly atlasan ýetiren Seljuklar guma şekilliler. Begdowdy Hazyp gumyň eteginden atlylaryny ýyzy durdy. Aňarsy görünmän ýatan alaňlaryň arasy gorkunçdy. Ýöne Begdowdy Hazypyň üstüne bela ýoguz çöllünälle düýbünden başga ýerden geldi. Açgözlük. Ýene adamyň ganym düşmany. Açgözlük adam dörep onuň kemrasy. Bir gedegem şeýle boldy. Öňde gelip garaw görmän obalar talap öňsü güýçler oljatyny soňky gelen atlylar bilen paýlaşmak islemedi. Enderman obasynyň etegine ýene gylyçlar gyndan çykdy. Bir gedek Begdowdy Hazypyň atlylary bir-birini sapýady. Gaznary goşunynyň guma girmän ýyzyna öwürlenini gören Togrulbeg jylaw çekdi. Onuň ýele gaýdygan ýüzi garýört bolupdy. Togrulbeg telpeginiň sakagyny gowşadyp goýberdi-de, elini gözlerine köre-köredip, hol ýyzyna nazaryny şüýläp duruşyna Çağırbeg ýanyna gelýänçe garaşdy. Togrulbeg bilen bir kaga söz alşan Çağırbeg ýanyna 10 atlyny alyp
enderman owasyna sürdü. Togrulbeg beýlekere baş bolup demir gazga ýöredi. Atlylara dem diňiş bermek gerekdi. Olar bisme owasynyň ilerisinden aýlanyp bal çeşmäniň güdürüne çykdylar. Soğujak suw yanıp duran yürekleri biraz soğuttu. Sagrybeň 10 atlasy bilen giýişdik güderini. Onun güzi parahatdy. Gögresi göýe oyuna baş togut berilen sağankı ýaly yeňil gopýady. Togrulbeg onun bolşundan bir gowy habaryň bardygyny aňdy. Garry sögüdüň düýbünde aýaklaryny soğuk suwa sallap oturan Togrulbeg Sagrybegiň gelip gapdalyna çökenini howlukdy. Ýeri näme habar? Sagrybeg 3-4 ädim ýetmän gamsyny şarpylladyp goýberdi. Hem Seljuk begi gamsynyň bir oýunyny görkezmän söze başlaryn diýsene. Onda da keýip kök wagty. Gowy habar bile geldim. Togrulbeg aýaklaryny suwdan çekip aldy. Ol aýaklaryna dolagyny dolap ädigine elini ýetirdi. Sagrybeg dowam etdi. Gaznarlar olzy üçin bir-birini sapýar. Togrulbeg oturan ýerinden iki dyýdyna çöküp ellerini asmanyna tutdy. Ey Allah'ım, adam aşky edip yaradanyňa şükür. Şu purzat ýagdaýy öz peýdasyna üýtgedip boljagyny onyky süňňi bile ananan Togrulbeg böküp ýerinden turdy da goşuna höküm etdi. Atlanyň. Bu purzat Mahmud Şadan galan goşunyň bir kemi oňa Şadan miras galan aşky edipdi. Mahmud Şany 17 gedek Hindistana yürüyüşe yollan hem aşk öldüktü. Mahmud Şah ve baý ýurdy talap, her gedek kergen olja bilen ýydyna durunýady. O döwür Demirgaz Hindistanyna Rajputlar, yerli halkyň saklar, iftalitler bilen garşmagyndan dören millet ýaşaýady. Olar Mahmud Şah'nın karşısına yolbars bolup topluyadılar. Yönü yeke-yekelikti. Olaryň arasynda goňşym bilen birgenimden Mahmud'un elinden ölenim gowy diýen jümle ýörgünlüdi. Şol agzalylygam her gedek bir ýurduň başyny ýynýärdi. Mahmud Şah iň soňky 17-nji gedek Hindistana girenine şeýle bir waka bolýar. Giýişlik Mahmud Şah'nyň goşuny Multan şäherine ýetýär. Şäheriň etegindäki derýanyň boýunyny Mahmud Şah üçin çadyr dikilýär. Mahmud şäher zabit etmäge uran goşuna buyruk berýär. Meniň çadyrym bilen şäheriň arasyna otdan diýwar gurun. Gözlerim hiç zat görmesin. Adamlaryň ahyn arasyny öz gıýkylygyňyz bilen basyň. Gulaklarym eşitmesin. Oy şäheriň nalasy men yüregime agrym salmasyn. Şäher 3 gün ýanýar. Nökerleriň edenetdiligi 3 günläp dowam edýär. Şeýle köp olja ele düşen soň onuň bir bölegini dagdy gömmäge mejbur bolýarlar. Mahmud Şah bolsa 3 günläp çadyryna şerap içýär. Ol 3-nji gece çadyrynyň ortasyndan gylyjyny atyp uklap ýatyrka düş görýär. Düşünne atılgı durun kılıcının ucundan ganlamyamış. Ol şo gana gark bolýar. Mahmud Şah tiskinip oýanýar. Çadyrdan çykyp derýa tarap ýönelýär. Daş töwerek, goý duman. Atlaryň pışgyrýan tereşdirýär. Mahmud ädigi, eşikleri bilen ýyly suwa girip gidýär. Töwerek duman. Ol suw içmek üçin egilýär. Birden göwünne bolmasa ýeňsesinden kimdir biriniň pışyrdy eşdilýäni ýaly. Ýok ýeňsede däl ýöňde. Ýok, gapdally. Daş töwerek pışyrdy bolupdyr. Däl hep ýörüm käm diýip pikir eden Mahmud Şah bir-iki ädim ýeňse çekilip suwa ýykylýar. Ol ýüzüp başlaýar. Kenar görünok. Ol ýygyny ýüzüp başlaýar. Bu tarapda da kenar ýok. Daş töwerek suw hem duman. Dumanyň içinden Mahmudyň gulagyny ýene her hil kirtireşdirýär. Bizi seniň gylyjyň öldürmedi. Bugün ýani biz geçerdik. Bizi seniň
Yigirenziň öldürdi. Sen biri it gıran nek gırdyň. Sen bu günäňi bilem. Netillerimden geçmedi. Öleňde yerim seni kabul etmedi. Gark bolup barýan yarım ter hoş Mahmudi garry hindi halat ediýär. Ol Mahmudyň nökerlerinden zanyny gutarmak üçin goý dumana dugulanyp gaýykly derýa çykypdy. Kenara çykandan özüniň kimi halat edenligini bilen garry hindi depiýanyň aňarsyna geçip özüniň damagyny salýar. Bu wakadan soň Mahmud Şah ýene-de 3 günläp çadyryndan çykman şerap içýär. 4-nji gün ol kellesine gara telle orap daş çykýardy. Goşuny düzmek buyurýar. Goşunyň öňüne ol öz fermanyny koýar. Men Sultan Abu al-Qasim Mahmud ibn Söbük al-Muzaffar al-Mutalib öldürün adamlarymyň hemmesini inneden beýlek öz doganlarym we uýlarym azap edýän. Olaryň ruhlaryny edil, kakymyň ruhuna ayet okuluşy ýaly ayet okumagy buyurýan. Şolaryň adyndan şu günnün şeýlek toba gelinmiň nişany hökümini gara telle geýýän. Bir galazyndan gandam ýany şanyň gizigen tobasy. 17-nji gedek Hindistanyň çetinden giren şa şu ýerdenem goşuny ýyda durýar. Bu makal Nusoyun etegine olzu üçin bir-birine kılıç çekýän goşun şo şanyň tälimini alan goşunny. Togrulbek atlylaryny dağın etegi bilen Nusoya tarap sürdü. Ol Nusoyun ilerisiniň aýlanyp Enderman obasynyň üstüne ýokardan inmekçidi. Oňa deňiz ýagyşy garanky düşer. Olzu üçin bir-birine kılıç çekýän goşunna bolsa, jewslik bolmaz. Togrulbek az ýylgyrdy. Hindistanyň şol oljasyna ýöwrelen goşun bir ýerler şapawullap alanyny az görýänler. Togrulbek atyn dewsilep gelişine şu günüň içinde megerem ilkinji gedek ýylgyrdy. Onuň gögünne günnüki ýeňlişiň ahmaryny çykarjagyny anam döredi. Şol anam onuň atlaryna da geçdi. Şol anam onuň atlylaryna da geçdi, gatgowy boljakdy. Bu Ferzuk atlylary Nusoyun ilerisinde dağın bögür berip aýlanýan ýerine ýetipdiler. Garanky atlyşypdy. Togrulbek atlyları saklady. Ol atlaryň toýnagyny kese daňmagy buyurdy. Onuň ödem atynyň sırtyny bökdörli horjundan 4 sany galyň kese bölegi bilen 4 bölek tanyp çykardy da Hoglukman atynyň toýnaklaryny kese geýdirip, ony atyň iýinçezik daşyna dolap ýuň tanap bilen berk taňdy. 7000 atly Nosoy şäheriniň ümsümligini ürküdmän. Onuň gün ortasyna geçdi. Enderman obasyna çenni 2 parsak ýol galypdy. Togrulbek Sagyrbegi 10 atly bilen öňe ýollady. Munça atly bolup barýakan, basşak ýerini bilmän öňe sürmek çetinni. Ol Sagyrbeg 10 atly bilen tümlüge sümp giden soň ýene atyny ýerinden gozgody. Olar ýetirsalym durman sürdüler. Togrulbeg daşly baýryň etegine gelip goşun saklady. 7000 atly oň ýydy bilen atdan düşdi. Begin inniki buyrugy atlylaryň arasyna ýaýrap gitdi. Ot ýakmalylar, gatyrlemeler, atlary kişnetmeler. Togrulbegiň buyrugynyň soňky jümlesini ýigitler geň alyp durmadylar. Terzuklar at bilen düşünüşip bilýän eskerlerdi. Togrulbeg Musa begi ýene-de 3-4 sany Seljuk begini ýanyna alyp, garalyp ýatan baýryň üstüne durmaşdy. Sagyrbeg 10 atly bilen şu ýerde dolanmaly. Hol aşakdy. Etegi şöyle tepleşip gidýän giň bir düzlük ýaýlyp ýatyrdy. Hol hady baýryň gabadyna dik aşakdy Enderman obasy. Ýagy sapan obanyň ahyny alasy enten köşeşmänni. Sagyrbeg uzak garaşdyrmady. Duşman obanyň gün ortasyndaky ýylgyny düzlükde çadyr dikipdi. Elbetde olzy üçin bir-birine gylyç çeken
Yığının şu giyeceğini giycelesi. Birden götürülmegi de akmarlı. Yöne yigitlerin yüreğini akmır galıptı. Günlülükü sögöşten akmır galıptı. Arslanmek bolunmolsa, ol belkem Seljuk atlılarını güýüji ikesse köp duşmanyň üstüne günnüz sürmezdi. Mümkün kişirek giyecek sakmaşıklar bilen ilki duşmanyň haynalardy. Ähli dady tejribe gerekdi. Günnüzkü sögöş Seljuk atlylaryny kända döwredipdi. Ene häzirem Sagrebe özüni 100 atly bilen ýene öňe iýermegi soraýar. Esasy goşun barýança, garawullar duýdurman ýok etmek üçin. Musa beg oňa birden duýasalar, çadırlary owatlap, ýygyna başa gaýlyk salmagy. Oňa senin öýdleriniň ýetişjegini duýurupdyr. Bu wagt bir daşly baýryň üstüne beg dogdy hazybyň goşunyň akbaly biçilýärdi. O goşun bolsa, hol aşakdy. Bu atlardan bir habar. Seljuklar gelýärdi, çöl tarapdan geler diýip ýüzüni şöyle tarap ögürüp ýatyrdy. Sagrebe 100 atly bilen garanka siňip gitdi. Agyr goşun ara häl salym berip olaň ýydyna düşdi. Gize ýeňseden gelmek bir möjek edehedi. Ol günnüz maňlaýy goýup dikleşen ýarlyl. Seljuklar entekdiň hem möjekdiler. Maňlaýy goýup dikleşmek üçin bolsa ýolbar çykmaly. Ýeňseden dökülen 7000 atly duşmanyň çadyr dikip ýatan düzlügüne möjek orda turup ýaýrady. As möjekler agyly darany dönüni. Goşuny çar tarapa dağdan beg dogdy hazyp. Müňe goly atly bilen garanka dulanyp gaçyp zanyny oturdy. Mahmud Şah'dan gelen pirman. İki hırkalı, 35 yaşlı Abu Seyd üçün məni darlı ediyedi. Allah'ın sözünü halka getirmek üçün onun göğünü ulu şehir küzeyedi. Ulu şehir Nişapur'du. Yine ol soğuplarına yerine türkep Nişapur gelýär. Dokmasurun yaşayan köçedinne bir zay özüne hanak edinýär. Onun halkın öňüne çykyp ilki diýen sözleri pirden tälim almadyk adama newsim agyrýar. Pirsiz dünýäň syryny açdym diýen adam hakykatdan daşdyr. Sebäbi diňe pir bilen sökbetdi. Allah bilen söýgüniň maňzyna ýetip bolýar. Dünýä şol söýgüniň maňzyna ýetip düşünmeli. Onuň üçin bolsa madama piriň töwereginde bolmaly. Enneden beýlek men siziň piriňiz diýen sözlerdi. Şeýhiň mejlislerine gat köp adam ýygnanýardy. Sopulary kän sadaka berilýärdi. Şeýhiň millet bilen söhbeti ýürekdenni. Ol berilýän soraglary şygyr bilenem jogap gaýtar berýärdi. Onuň bolşy Nişapurly ustad Abu Bekir Ashak bilen Kazy Seyd Abu Hanifeň gögünne yaramandyr. Täze gelen şeýhi öýlerin öňe düşüresler gelmedik Abu Bekir Ashak bilen Seyd Abu Hanif Mahmud Şah bir sohpy şeýh töräpdir. Ol adamlar daşyna ýüşürip ne Kur'an-ı Kerim'iň tefsirini aýdýar, ne de Allah'ın Resulünden eşiten hadisleri. Ol hemme zada goşguyla jogap berýär. Müritler bilen gogurlan towuk. Lidine iýe. Hiç bir ýol ýörülge gabat gelmeýär. Adamlar bolsa barsynyň ýüzi şoňa tarap. Bir gidişine gitse, ol köp adamy ýoldan çykarar diýen mazmunly gat ýollapdyrlar. Penşenme günü ikindi namaz wagty Mahmud Şah'dan bularyň hatyna jogap gelýär. Şah'nyň jogaby gysgady. Siz onuň ýagdaýyndan habardar bolup duruň. Oňa şeriat boýunça näme şäher görmeli bolsa görersiňiz. Ustad Abu Bekir bilen Seyd Kazynyň goşuşdy. Beýle jogapdan soň inni şeýhin näme meselelerde olara garagy ýokdy. Olar ertir juma günü öz adamlarymyzy ýygnap, şeýhi ähli müritler bilen ýoluň çatyrygyna
dardan atalyň diýen netije geldiler. Bu habar dessine şäher ýaýraly. Şeýhin sowapulary hem bu gurrun eşdip onu Abu Seýde ýetirmegiň ebeteýin tapmadylar. Şeyh Abu Seýd Abul Hayr öz keramaty bilen bu zatlaryň baryny habarlady. Şoň ol namazdan soň müridi Hasany ýanyna çagyrdy. Yaramaz habar ýüregine yza berýän Hasanyň edil beýlekler ýaly gözi ýaşlady. Ol gözüniň ýaşyny syýryp şeýhiň ýanyna geldi. Yumşak düşük şäheriň üstüne daşyna ýelek ýastyklary üýşürip oturan şeýh sar bildirmedi. Hasan, biziň näçe sowapymyz bar? Jemi 120 adam pirim. Olardan 80-i derwişler, 40-y ýerli adamlar. Olary ertirlige näme hödürlemekçi? Siz näme buyursaňyz, şonu hödürlersiz. Şeyh başyny aşağı salyp oturşuna pes sajit etbileýinlerini. Şahatlanmak yok. Yürek gutorup barya. Şowhuna al gussa götürüp barya. Bile ýüz tutan her elem şatlygy gaýga öwürülmäge tutaryk bolýar. Şeyh Abu Seýd Abul Hayr golunnaky ýastyklaryň birini goltugyna çekip gyşardy. Onu dinle Hasan. Ertir her sowapynyň öňünde guzu kelle başayagy, ýülügüne seper ýaly uğradylan kant. Halipa halwasy bilen şeker bolsun. Ut yakın. Olara gülap sepin. Käri dokulun düşökleri ýazyň. Saçawy metçiliň içine ýazyň. Adamlar Allah'ın öz halan bendelerine Allahy suprosunun näme esilýänini görsünler. Şeyh gaptarnaky üdümli zama elini tutdy. Munuň gurrun gutordum diýen alamatydygyny aňan Hasan çala baş egdi daş çykdy. Gün eňegini ýere beripdi. Ertir ýerden bolsa, pirin diýen zatlary saçakda durmaly. Anakanyň gaznasynda bolsa, ýekeze dirhemem pul ýokdy. Kardalaýyn nese, nişapyrda entek gowy tanayan adamlarym ýokdy. Derweden çykyp pikire batyp barýan Hasan Adana Kuyan köçesiniň başlanýan ýerine ýetennem duýmady. Dukanlar ýapylyp başlady. Her kim akşam namazyna ýetişmek üçin öýüne howluýady. Hasan iki oduň arasynda galdy. Ýerden pirin diýişi ýaly bolaýmaly. Jüýsünde ölün ýekece dirhemem ýok. Ey Hasan! Oýa batan Hasan tisginip gitdi. O ses çykan tarapy öwrüldi. Köçäniň aňyr tarapyndan algaşlap gelýän ýaş ýigit sözünde dowam etdi. Garanky düşen soň bir ýerde näme işläp ýördiň? Hasan göwünli dillerini. Pirimiz ýer bilen 120 sowapa saçak gelmek buyurdy. Menne bolsa ýekece dirhemem ýok. Şu ýerde daňdan çenni durmalym bolsa durjak. Ýydyma gaýtmagy ýüdüm ýok. Ýaş ýigit oňa goly geldi. Ýeňime ýeliňi sokdy. Şeýhe gerek puluň al. Hasanyň gözleri tegerendi. Daş tögüregi howatyrly nazar aýlanyny duýmady. Ýaş ýigit onuň ıssady. Bol çekinme. Ol ýeňini ýokary götürdi. Hasan ýuwuşlyk bilen onuň ýeňine elini sokdy. Onuň titräp başdan barmaklarynyň uzyna bir teňeldi. Ol teňgäni barmaklary bilen gapşap çekip aldy. Tylla teňe. Bir pirin buyruğunu yerine getirmäge aňyr ýanly ýetjekdi. Ýolun dowam eden ýaş ýigit garanka siňip gitdi. Ertesi gün ýerlen mesçitde pirin diýişi ýaly edip saçak ýagylypdy. Pir sowaplar bilen gelenne bir ýere epesli mehelle üýjüpdi. Bir ýerde bolup geçýän zatlary Abu Bekir Ishaq bilen Seýid Kazynyň ulugyny getirdiler. Seýid Kazy habar getirene goý olar bugün şahatlanýarlar. Kelle başaýak symyşlasynlar. Ýöne ýertir, olaň kellesini gargalar şokor diýip jogap beripdir. Abu Bekir Ishaq bolsa, goý olar bugün garnlaryny ýagzarsynlar. Ertir olar dara gazynyň sütünni ýagzardarlar diýip
Olan ikisi de şiýha hem onun sowaplaryna bellen jezalaryny bir gün ýyda tüýjüripdirler. Ýöne ertiri çenni tutuş bir gün bardy. Ve bir günün içinde nämelerden bolup geçeceginden olaryň entek habary ýokdy. Sowaplar nahardan çekilip ellerini ýuwanlaryndan soň şyýh ýene Hasan ýanyna çagyrdy. Hasan, namazlyklary mehraby eltdi, sowaplyň namazlyklaryny Seyit Kadyň ýydyndan ýaz. Biz bugün namazy oň ýydyny durup okumakçy. Hasan sessiz başatdy. Ol 120 namazlygy iki hatar edip başga adama yer bolmaz ýary edip ýazdy. Pir sowaplarla geldi. Seyit Kady münbere çykyp hutba okudy. Soňra ol aşak düşüp namaz okudy. Kady iki günde salam berenden soň şyýh ýerinden turdy. Kady tarap gözünün gytagyny aýlan şyýh sowaplaryny ýydyny tirkep çykyp gitdi. Hanaka baranlarından soň şyýh ýene Hasany çagyrdy. Pir hemişe ýaly. Yumşak düşüň üstüne daşyna ýelek ýastıgy üýşürip oturdy. Hasan, pir goýa diýen zatlary müridiniň ýadyna gow galsyn diýen ýaly howlukman tüde başlady. Sen häzir Karramalar köşesiniň çatyryna bar. Şo ýerde bir dukan bardyr. Dukanyna kak, ak künzi, pisse maňzy garlyp taýýarlanan tagym bardyr. Ondan 10 man alarsyň. Şo ýerde badam satýan dukanam bardyr. 10 man badam alyp arasalaryň. Soňra olar 2 tane ak halta bölüp salla. Dipeňde götürüp Ustad Abu Bekir Ashadyň öýüne bararsyň. Şo zatlar ustady iltip berdi. Pirimiz agzyňyzy şu zatlarla açyň diýdi diýerdiň. Hasan çala baş egip howluk mandas çykdy. Fegal salymdan ol bardady piriň diýişi ýaly taýin edip Abu Bekir Ashadyň dergözesiniň agzyna bardy. Haşamly dergöze Hasanyň sustuny bassy. Egerde pir tagamlar ustada gowşurup pirimiz agzyňyzy şu atlaryň açyň diýdi diýip aýtdy medik bolsa. Ol bir ýem 2 halta nygmaty dergöden öňüne taşlap bir ýerden ýokşan götürerdi. Sebäbi dergödeniň aňyrsyna ýaşaýan adam, ýönemeýän adam däldi. Nişapur karramalaryň merkezidir. Bir şäherde 20 000 töweregi karram ýaşaýardy. Abu Bekir Ashak olaň öňmaşçydy. Ol Mahmudyň dostudy. Şanyň dostu bolup, onuň ýörüşlerini wasp edýän üçin bir şäherde onuň edenini dälip bilýän ýokdy. Hasana dergöden açdylar. Abu Bekir Ashak bu wagt öýünledi. 2 tane ak haltany götürüp öýe giren Hasany görüp, oň gurgaşlary gerilip gitdi. Näme habar bilen geldiň? Hasan howlukman haltazıklary onuň öňüne goýdy. Men Abu Seyit Pir'in müridi. Pir size agzyňyzy şu tagamlaryň açyň diýdi. Ustad Abu Bekir haltazıklaryň agzyny açdy. Olaryň içindäki tagamlara göz düşen öýe ýetiniň ýüze ak tammuldy. Ol esli wagtlap barmagyny diýişläp oturdy da açyk kapydan daşary gyýgyrdy. Abul Kasım Hajibi çağırın. Gapynyň agzyna duran hyzmatkarlaryň biriniň leppey pirim diýen sözlerinden soň uzaklaşyp barýan ayak sereşdirdi. Köp wagt geçmänkä Abul Kasım Hajib gelip kapydan girdi. Çağıryn ekeniňiz pirim. Ustad Abu Bekir Ashagyň entegem ýüzüniň rengi durulmandy. Onuň sesi sanrap çykdy. Sen häziriň özüňne Seyit Kady'nyň ýanyna gitdi. Meniň düýünki pikirimizden ýüregürünmi oňaýtdy. Sebäbini sorasy. Pirim düýün mesçide bar ýaka dukanlarda süýüzü kak hem badam satylýanyny görüpdir. Mesçitten gelip şu atlarlaryň agdym açaryn diýip pikir edip, soň pikirini ýatdan çykarypdyr. Bugün bolsa Abu Seyit oňa agdy açmak üçin kak bilen badam iýeripdirdi. Abu Bekir gözleri bilen ümläp 2 haltazy görkezdi sözüniň üstüne ýetirdi. Allah'ın bennelerinin pikirini okap bilýän adamyň göwünde degip,
bir barın öňünde günäkär bolup bilmez. Abul Kasım Hajip tiýiz çykyp gitdi. Oňa köp garaşmaly bolmady. Ol duranyp gelişine bosogodan girin ýerine çökdi-de, Ustad Abu Bekir'in özüne uzadan çaýlyk ýerlerinden owurtlap söze başlady. Seyit Kasım bäýlik şun ýetdilen adam ýerjek bolup duran ekeni. O side şeýik şuň namazdan soň sünnet okumady. Men oňa juma namazyna sünneti okumazlyk pire de, müridi de gelişýän zat däl diýmek üçin ýygyma öwürlüm görün. O maňa bir güt bolup göründi. Men görün bir serçe bolup galdym. Oňa bir zatlar diýesim geldi. Ýöne dilim tutuldy. Ol maňa şu gün öz hikmetini görkezdi. Menem pälimden gaýdýan nip aýtma buyurdy. Bu gurrun dinleyen Ustad Abu Bekir Hasan'a tarap öwürldi. Hasan, sen pirine aýt. Men 20.000 tarapdarym. Seyit Kazynyň 30.000 adam bile goşulyp onuň garşysyna çykdyk. Ýöne piri diýde çökerip bilmedik. Ol 10 man kaky hem badam bilen bilen ähli goşulmady çympytyra getdi. Ennol öz mezhebi, biz öz mezhebimiz bileniriz. Begenzine gözlerini ýaşaýlan Hasan hanaka ýetmäge bolupdy. Abu Bekir'in ağır dergüdesi onun ýeňserinden zarňyllap sezetdi. Bir ses Hasan'ın gulagyny ýeňiş kernaýynyň sesi bolup eşdildi. Hasan şo begenji birin gelip hanaka girdi. Ertesi gün Seyit Kazy hem goly adamlar bilen gelip Abu Seyit Abul Hayr'dan ötünüş sorady. Mero, müň sany ýaýyň ýugurdy. Nusoyun etegindäki sögüş teljuklaryň Gorasanyna uly syýasy güýje öwürlendigini ma'lum etdi. Biňişden soň teljuklaryň öz güýjüni anamartdy. Mesut Sultan teljuklar bilen alalaşyk baglaşmagy makul bilip, Dekistany çagyryp ege, Nusoy togrul bege, para bolsa Musa bege bermäge razylaşdylar. Munyň özü Mesud'un teljuklar özüne tabin siyasi güýç çökümini akrar etmegidi. Şertname göre teljuklar Agdar'ın 3 vilayetden özgü ýere dawa etmelilerdi. Şertnamada Seljuk begleriniň biriniň zamun hökümini Gaznaly köşküne iyi berilmegem aýdylýardy. Ýön Seljuklar bir şerti boyun bolmandylar. Soňa waka Agdar'ın vilayetler Seljuklar üçin darlyk edip başlapdyr. 1036-njy ýylyň noýabr aýynyň 12-sine Seljuklaryň ilçileri Gaznaly weziriň ýanyna gelip, berilen ýeriň darlyk edýändigini düşünürip, Mero, Saraws, Abuber sebitleriniň hem öýlerini berilmegini haýy etdiler. Munyň üçin olar Gaznaly döwletine tölegi esger hyzmatyny etjekdiklerini aýdypdyrlar. Mesut Sultan Sübaş Hajibyň serkerdeligine 10.000 atly bilen 5.000 piyada goşuny Balykdan Seljuklaryň üstüne ýollapdyr. Bir meseleni Sübaş Hajiba tapşyryň soň Mesut 1037-nji ýylyň güýdünde Hindistan ýörüşi urapdyr. Bir ýagdaý Seljuklara oňoýly şert döredipdir. Seljuk atlylary Gaznaly goşunynyň üstüne çolup gaçyp ony hali surnukdurupdyrlar. Kakasy Mahmud Şahdan miras geçen açgözlük Mesut Sultan öz erkine goýmandyr. Kakasynyň giýijigen towazy hem Mesut üçin hiç tatdy. Daglyň aňyrtyna Bay Hindistan bady. 1037-nji ýylyň güýdi. Gaznaly goşuny Mesut Sultanyň ýolbaşçylygyna Hindistana ýörüş urýar. Bu habar tiz Seljuklaryň gulagyna ýetýär. Seljuklara Hindistan gerekderli. Seljuklara araba talanan gymmat baha oljarym gerekderli. Olar ýurt. Şo ýurda paýtaht şäher gerekdi. O şäher Merwdi. Bolşuluk ýurdy Merwdi. Bir ýerde ýer bolly. Bir ýerde suw bolly. Bir ýerde fähragiňdi. Bir ýerde çölgem mulaýymdy. Gaznaly goşundaşdy. O goşun ýüzüni Hindistana tarap öwürip, daglaryň jülgeleri bilen ýene-de bir gedek Bay Oljanyň ışkyny düşüp barýardy. Musa begiň ýaşullygynyňky Seljuk göçüniň bolsa, ýüzi
Nuhuydan Merwe tarapdy. Musa Yabgunyň Merwe ýaly uly şähere juda golay oturasy gelmedi. Onun agyr göçü Merweden 2 parsah gün ortada. Derýanyň hanasynyň şahalanyp başlan ýerine ornaşdy. Bir eginiň durus bol derýanyň jülgesi, beýlek tarapyň bolda tä saraksy şenni uzalyp gidýän sary şägelik. Derýa bilen çölüň arasyndaky giňişlikde 7000 öýlü terjuk goş ýazdyrdy. Öýler guruldy, mallar tekrar koguldy. Derýanyň boýundaky söwüttür derek garaşyk toraňlykda bolsa atlar bakyldy. Terjuklar bir hedillen udaga çekmejegini bilýärdiler. Mesut Sultan Hindistanyň dorunyp gelen soň ýa ýene-de azanna çuwan bolup Nusoyun otusugu gıt bolan jülgötüni tarap çekilmeli. Ýa-da Merwe jülgötüni sultandan uruşup almaly. Ol bir sahabatly jülgäni we baý şäheri ýöne şeýle bermeýär. Uruş gadaply bolar. Ýeňseň uruşuň gadaby şatlygy ýugurlýar. Ýeňilseň tergezançylyga. Musa Yabgunyň ýaşullygynaky teljuklar tergezançylygy köp görüpdiler. Eger ýene bir gedek tutuş milletiň bilen tergezan bolmak islemeseň, şol ýöňdäki gutulgusyz uruşa o taýýarlyk görmeli. Ine, bugünem gyşyň aňdakly güni Musa beg, Togrul beg, Şagyr beg hemde terjuklaryň beýleki begleri beýik tepäniň üstünde üýşüp duruşlaryny ýaş ýigitleriň türgünlüşigini tygynlaýardylar. Dogrusy bu türgünlüşik däli fiyinagdy. Aşakdaky düzlüge üýşen 100 tögürü atly öz begleriniň fiyinagynyň geçmek üçin gelipdiler. Teljuklar Merwe geleli bäri günne şeýledi. Öz başdak türgünlüşik geçýän atlylar soň ýüzden düzülüp bir ýere fiyinagdan geçmäge gelýärdiler. Fiyinagy Togrul alyp barýardy. Holha o depäniň üstünde atyny dewiskilep beýleki beglerden çete çykdy da fagelini ýokary götürdi. Düzlügiň çetine üýşen 100 atlynyň gowry ýatışdy. Olaň arasyndan 10 atly ýoňa çykyp gylyjyny gyýnyndan çykardy. Ýoňda düzlükde 10 hatar söwüt şeýwekler dikilgedi. Iňçejik söwüt şeýwekleri gyşyň şemalyna argyn atyp oturdylar. 10 atly atyny ýüzüň salyp başyna şol şeýwekler sap ýetişmeli. Ine Togrul beg elini aşak ýatyrdy. 10 atly zylaw goýberdi. Uçganoklap duran atlar ýüzüň saldylar. Her atly öz setiriniň çetinden girdi. Gylyçlar aşağı indi. Yellen yeňil sapýan atlar tiz düzlügiň çetine çykdylar. Şo ýyzda sapylmagan galan onlarça söwüt şeýwegi şemala başlaryna otyrdylar. Togrul beg gaharly haýkyryp elini salgap goýberdi. 10 atly goýa begin nazaryny tapmak isleýän ýaly hataryň ýeňsinde gizlendi. Düzlügiň garasyna tomoşa syýynlap oturan oglanjyklaryň öz ýetmeli işleri mady. Atlylar düzlügi boşadan destine 12 sany oglanjyk goltugy söwüt şeýwekli meýdana çykdy. Olar sapylan söwüt şeýweklerini tez salşardylar. Togrul beg ýene elini galdyrdy. Inniki 10 atly ýoňa çykdy. 100 atlynyň serkerdeki janygyp olary bir zatlar düşündirýärdi. Meger şemala egrilip aşak yaparlan şeýwegi nädip sapmalygyny öwredýändir. Ýönini gis bolsa gerek. Holha meýdan ine de 10 atly. Depäniň üstünde orada äpet gara atyn atlanyp Togrul beg sag elini ýokary götürip dur. Ine ol elini aşak goýberdi. 10 atly zylaw deň goşatdy. Ya yüzbaşynyň maslahaty ýerine düşdi. Ya da şemal bir gedek pis gaýra goýdy. Has dogrusy ýigitler gat ahlat etdiler. Olar düzlügiň aňyr çetine çykyp ýeňse dönen mahallary ýyzda ýekece de dik oturanyşy ýokdy. 10 atly begenip eýerde çağı ýaly oýun etdi. Togrul begin gözlerini şökleýindi. Hatta ýaşuly Musa ýabu hem çal murtlaryň sypap goýberen duýman galdy.
Düllüğün gırahına oturuna urunlar. El sarpışıp dirin büktüler. Yüzbaşı begenzine atını devtilep yigitlerin öňünden çykdy. Soňra ýa ýatmak synagy başlandy. On atly meydançanyň bir bursundan beýleki bursuna tarap at şaptyryp gelişine, şep tarapdaky buruşda dikilen 10 sany derek agazynyň sütününe geýdirilen kädileri atyp düşürmeli. Bu synagy söwüt şiwuna garandan kyn bolany düşünmi? Ya türgünleşik al geçirilepmi? Kim bilýär? Ya şehitlerinki hiç uğruna bolmady. Eýem 4-nji oňluk orta çykynna bolsa, nişana diýen peýkam gat gardy. Togrulbegiň gara aty durun ýerine hokurunyp, çar tarapa ogdunup başlady. Eýhine dören galawopluk at şene görede geçiripdi. Haýdy derdar, bir ýagdaýda atyň üstüne ragat oturup biler. Togrulbeg atyny devtilep depeden aşağı indi. Begin depeden iğnenini görün yüzbaşı orta açkan 10 atlısyny tir gıydyna dolady. Togrulbeg meydançanyň burşuna barıp at başyny çekdi. 50 ýaşly begin göwresine ogunjak galpyllar arlaşdy. Birden meňem peýkam sow geçäýdi. Ey Allah'ım. Beg kışın aňdagyna gaýdygan ýüzüni ýokary götürdü. Masgyr etmäge görä. Ol howlukman goltuğundan kümüş oýmak çykaryp sag eliniň başam barmagyny geýdirdi. Bekirişiň barmagyna yara salmazlyk üçin derurdy. Ya ýatýan esger sag eliniň başam barmagyny madama goramly. Ýöne ýere Mahmud şanyň serkerdegi Arslan Zavip oňa selçuklara yer berjek bolsaň, iňgulmanyna ýaý çekip bilmediler ýaly. Olaň başam barmaklaryny kesip maslahat bermändi. Soňra Togrulbeg sagdagyny ýeňse, iki pilçediniň arasyny süýşürip, ýaýyny ýerine aldy. Allah diýip meydançaň beýle kursuny tarap at koydy. Hällen bäri galawyp at toýnaklarynyň astyndan topraklanyp öňokturly. Ol tüweleýdek tir badally. Atyny nişana kädelere gytaklaýyn sap barýan Togrulbeg öňüňe galyp göwrüni dikledi. Bu wagt hemmelen gözi gara at bilen bir göwre dönüp uçup barýan Togrulbeg dedi. Ol göwresini dik saklap sapyp barşyna şepeli bilen ýaýyň sapyny bir gyzymlap fagelini eginiň üstsaşyr sagdaga getirdi. 3 tane peýkam birden sogrup alyp birini destine ýaýa saldy. Birini dişleriň arasyna gysyryp, 3-nji peýkam bolsa şepeli bilen ýaýyň sapyna gysyp saklady. Togrulbeg at saptyryp barşyna ýaý eginiň deňine götürdi-de kiriş çekdi. Ol bu pursat göwresini nişana ýanyny tutup bar agramny şep aýaryň üstüne atdy. Kirişi sag egini çenini çekip peýkamyň uzuny nişana gönledi. Birinji kädiýiniň depedini nişanalan Togrulbeg kirişi goýberdi. Birinji peýkam ente kowada wagty, ikinji peýkamy ýaýa salan beg ony 5-nji käde, 3-nji okuny bolsa iň soňky käde çenep kiriş tapdyrdy. Ýaýdan ilki tapan peýkam birinji kädiýiniň böwründen giýrenine, ikinji peýkam ýarpy ýollady. Ol nişana açmen mahaly bolsa, 3-nji peýkam nişana bilen aralygy ýarpylapdy. 3-nji peýkamyň zarbyna çydaman bölek bolan kädi ýere gaçan wagty, meydançaň burşuna ýeten Togrulbeg at başyna ýydyna gördi. Meydança agyr ünsüni garalaşdy. Berekelli inim. Musa ýabugunyň tezi Gışın huwasyna uzagy ýanglanyp gitdi. Ol atyny depsilep depeden aşağı indi. Togrulbeg atyny ýygyny öwrün ýerine durdy. Musa beg beýleki selçuk begleriniň öňüne düşüp gelişine Togrulbegiň arnyna at başyny çekdi. Berekella. Hani ýaýyň bärdot. Togrulbeg Buhara suwunyň şahyndan ýatalan ýaýyny ağzynda tutdy. Musa ýabu ýaý alyp, onu göýe ilkinji gedek görýän ýaly, höwüslerini synlap durşyna dodaklaryny ýazdy.
Sana kakan pahirdan galan ýaýby. Seljuklaň iň gowy ýaýy. Men şu ýaýy ýasan ustany bilýän. Ol Merwde ýaşaýar. Ertir şoň ýanyna baryp gaýtmaly bolsa. Ýer bilen gün ýaňy naýda boýgalyny Seljuklaň owaçylygynyň orta gürpünden çykan bir bölek gatly Merwe tarap ýola düşdi. Olar Musa Yabgu, Togrulbeg, Sagryrbeg, Arslan Yabgunyň ogly gutulmuş we ýene-de 4-5 tany Seljuk beglerdi. Atyň üstünde gaşyň şemalyna üşäp başlan Musa Yabgu düýünden bäri eýýäm gör näçe gerek diýen sözlerini ýene diline aldy. Bire iň bolmanyny müň sany gowy ýaý gerek. Müň sanyna mergen esger. Ol atyň üstünde oturan ýerinden agyr göwresini sag gapdaryna barýan Togrulbege tarap ýugurdy. Şolara öýüň tälim bermeli bolarsyň. Togrulbeg soğuğa gırawulan murtun sipap koyverdi. Tälim bermek hayırlı ýöne. Şo ussa ayetde diýirdir öýdýäňmi? Ussa badyr. Yakup ussa bolmaly oňady. Eger ussaň öýüdi ýok bolsa şägirdi badyr. Büdügur ýerde ýatmaly hünärä däl öýdi. Bir bölek atly güngoşluk golanyny Merwin Günerto dergösinden şähere girdi. Şäheriň içinde millet syýrgyn bolup ýaşaýardy. Küýdügärler syýrgyny, demir ustalar, ýara ustalary. Bölek atlynyň öňüne düşüp barýan Musa Yabgu atyny gyssaman şäheriň darazyk köçeleri bilen oň içine aralaşdy. Ýene olar Bazyl meýdan soňy kelip geçdiler. Demirçilerin köçedi. Fanlar bilen çekijiň şynk sesi çar tarapdan atlylan üstüne döküldü. Seljuk begleri 4 tarapdan dökülýän duşmany ýygyna gaýtaryp görüpdiler. Ýöne gulaklarynyň girip beýine çökýän bir ýerginsiz sesleriň garşysyna olar ýejizdiler. Sesler ýatışdy. Atlylar zylawy innik köçe tarap burdular. Birinji gapynyň öňüne Musa beg at başyny çekdi. Ol kellesine ýygy görüp gutulmuş öýdüňde. Gapyny kak, habarlaşaly. Gutulmuş atyny dewskilap geldi de gapynyň öňüne zylaw çekdi. Ol öňe egilibirek oturşuny gamşynyň sapy bilen gapyny 4-5 gerek tarkyllatdy. Beýik haýatyň aňyrdyna üýtgeşiklik duýman soň ol ýene gamşynyň sapyny agaç gapa ýetirdi. Oğlun erkek kişinin barýanyp gyýgyrýan tedeşdirdi. Gapyny açan orta boýly garyndak piýadanyň atlylara gözü düşüp ýüze agyryp gitdi. Ýöne Musa Yabgunyň mulaýym tezi onu tiz gözüne getirdi. Bize ýataýan Yakup usta gerekdi. Togulak piýada inni gowy gözüne gelipdi. Yakup usta şu ýerde ýaşaýar. O men kakam. Atlıların yüzleri ýagtylyp gitdi. Muny gören togulak piýada dilaşdy. Çagyrynmy? Gowsy gelin öýe girin. Öňünde duran gara deri telpekli, beýilleri kümüş bedegli gaýyş kuşokly, aýaklary keşe ýadykly bu atlylaryň ýönemine iş bilen gelmänliklerine togulak piýada tiz düşündi. Ol gapynyň gapdalynaky agaç deri gödäniň kemmesini ýazardy da atlylar howlap öýürdi. Iň howlynyň töründäki ýöň eýwanyny jaý, megerem ustanyň maşgarasy bilen ýaşaýan jaý bolsa gerek. Diwaryň boýu bilen bärligine pesizlik palçyk jaýlar uzalyp gidýär. Palçyk jaýlaryň açyk gapylaryndan çalaja hümürdeşdilýär. Sağ tarapdaky bastyrmalaryň aşagyna derek şiwuklary goltuk gamyş batylgady. Howlynyň ortadyndaky giňişlige agaç bar dikilip, olaň arasyna ýüp çekilipdir. Şol ýüplerden bolsa haýwanlaryň doluk gedilip kesilen derler atylgy durdy. Her doluk deriniň aşagyna deşik edilip, şol deşige de çöp ötürlüdi. 4-5 tane oglanjyk şol derleri öýüllep, taýajyklary toglap, derileri kem-kemden iýişip ýördüler.
Musa ýabgu atyň üstüne oturun ýerinden togurulbege tarap öwürlüdi. Kellesi bilen ümläp asylgy derle görkezdi. Şeýdip ýaýy kiriş işýärler. Soňra kirişi ýagy çümdürip çykarýarlar görün. Ol kirişe soğuk ıssy, çiğ su täsir etmez. Biz tüýüz gelmeli ýerimize geldik. Bu wagt palçyk çaýlaryň birinden orta boýly garşu ak sakkally giň maňlaýyny gözüne çümürerek edip ýaglyk gülendaňan gaýş öňlügi ýagyň derdinden ýalpylap duran 70 ýaşlarynaky gaşlyk piýada çykyp bärligine ýöneldi. Ýaşuly batyldaryň kimdigini olara göz düşenden bildi. Beýli eşikli adamlar bu howla öňüm kän gelip gidipdiler. Ol hoşamaý dillerini. Gele görüň. Musa ýabgu attan düşmän dillerini. Bide Ýakup usta gerekdi. Men Ýakup usta. Düşdüňiz at tutoýluň. Ýaşuly men Ýakup usta diýenden Musa beg agyr göwresini attan aşap goýberdi. Deri işip ýören oglanlar algap gelip at tutdular. Seljuk begleri Ýakup ustanyň ýygyna düşüp, howlynyň törüne, öň eýwanyny zaýa tarap ýöneldiler. Atynyň sırtyna böktörügi kiçirek horjuny egine atan gutulmuş iň ýyzdan ýöredi. Ol gapydan girenine Seljuk begleri galyň keçeler düşölen giň otogyň törüne aýyr oturdular. Gutulmuş gapak bolan ýerde horjuny öňüne goýup oturdy. Pencereden düşýän gün şöýlesi ýarym garanky otogyň ortasyna 4 burç ýagtylyk ýatap. Bir wada gözüň gamaşdyrýardy. Seljuk begleri ýagtylygyň şepinne Ýakup usta bolsa ogly bilen sagyna galdy. Ýakup usta kelletindäki ýaglyk bilen maňlaýynyň derini süperip oturjyna howlukman dillerini. Çaý şörek diýseňiz şekeli. Ýogsa da habaryňyz aýdyp oturuň. Ustanyň äheňi mehmanlar näçe tiz atarda kim görmeýänini aňdyrýardy. Seljuk begleriniň hem islegi şoldy. Musa ýabgu sesini çykarman togurulbegiň ýaýyny aldy. Onu öýüň ortasynaky ýagty düşýän ýerde goýdy. Usta, şu ýaýy tanaýarmy? Ýakup usta, howlukman elini ýaýa getirdi. Howlukman ýaýyň boýuny sapyndan sipap gördü. Kirişinden çekdi. Kiriş zarňylap owad etdi. Usta ýaý alan ýerine goýdy. Onun gözlerini ayırman oturuşuna söze başladı. Sapi buhora suwunynyň şahyndan. Kirişi möjük dersinden ýasalan ýaý. Ol sehel sägini de sözüň üstüne ýetirdi. Gaty gowy ýaý. Musa ýabgu bular ýaly ýerde Seljuk begleriniň özüniň öňürti dil ýarmajagyny bilýänem bolsa howlukmaş dillerini. Şu ýaý 40 ýyl mundan ozal siz men doganma ýasap beripdiňiz. Musa ýabgunyň gyş günleri hassa güýçlenýän dem musmary üskülegi bardy. Birden şo üskülegi tutup iň ýesady diýmeli sözlerini päsgel beräýmesin diýen ýaşuly tiz sözüniň üstüne ýetirdi. Bize şular ýaly müň sany ýaý gerek. Bu sözlerden soň Ýakup usta gaýtadan ýaýy elini tutdy. 40 ýyl mundan ozal ustanyň zahil wagt ýatan ýaý. Elin gaýatynyň ýagy siňip ýalpylap duran boýuny sapdy. Ýüzüň görnüp durdy. Kirişi diýsene. Sähel çekseň zarňylap dur. Gatyrak çekip goýberseň şu kirişiň şuwullusynyň ödem ýel ýüregirek düşmanyň diýeresini ýarjak. Mehmanlar jogaby garaşdyrar. Ýöne müň sany ýaý diýmek dillaň satdy. Onuň üçin müň suwunyň şahy 100 möjüň dersi gerekdi. Ustanyň oýa batanyny gören Musa beg işaret etdi. Gutulmuş öňündäki horjuny göterip ýeňirlik bilen ýerinden tutturdy da onu ustaň öňüne goýdy. Ýakup usta
Sorul nazaryny Musa Yabgunyň çöl guýusy ýaly çuň gözlerini dogurlady. Seljuk begi nazaryny suwman sala başatdy. Ýakup ussa ýaý goýup, horjunyň bir gözüne elini sokdy. Ol howlukman horjundan çykaran haltaçygynyň agdyny açdy. Soňra haltaly elini bir neme göterip gyşartdy. Ussanyň aýagyny dökülen 4-5 tane tylla teňgäniň owazy yarım garanky otogyň içinde ýanglanyp gitdi. Ýakup ussa ýene-de soragul nazaryny Musa bege dikdi. Beg ýene başatdy. Tyllaly horjuny ýeňsezine geçiren ussa agdynyň ýekece söz tapdyrdy. Bolar. Goýa diýjek sözi ýadyndan çykyp barýan ýaly togrul we ýeke dyýdyna galdy. Her ýaýa iki sagdak peýka. Ýakup ussa başatdy. Bolar. Goýa diýjek sözleriniň agramyny ölçeýän ýaly. Çagyr we howluk mantygy goşuldy. Ýaý peýkamlar bize ýene 4 aýdan gerek. Ýakup ussanyň bedenine derinni. Müň ýaý oku bilen 4 aýdy. Bu aňsady işler. Ýöne biýitlerim sözüni gaýdyp aljagy meňden oklar. Bulan öz hatap ýeti bolmaly. 100 sany möjek dersini bazardan awsurdan satyn alyp bolar. Ertelirden oglumy suwuny şaklar üçin buhara ýollaýyn. Peýkam üçin gerek. Gamyş derýanyň boýundan näçe diýseň bar. Başga işler goýup, inlermem ýanyma alsam ýetişerin. Ýakup ussa maňlaýyna iýnen deri ýagly bilen tüpürüp goýberdi-de. Soňky şerti goýan şagrybe bolsa-da, Musa Yabgunyň gözlerine seredip soňky sözüni diýdi. Bolar. Gurrun gutorupdy. Seljuk begileriniň ägilesi birden ýerinden turdy. Abu Seyd ve Abu Ali. Tebibiň düşmany ýok. Naşapur halky Abu Seyd'in aşkyna düşdi. Giýje günü şunun tögürü adamdan doludy. Ine bugünem Abu Seyd'in hanakasynyň ýöňü daň bilen şeýhin daş çykaryna garaşyp duran adamdan doludy. Şolaň birem derwiş eşikli Abu Ali ibn Sina'dy. Şeýhin udaklary ýaýran owadasy älimiň başga bir ägirdi ibn Sina'ny bir ýere alyp gelipdi. Ine ol mehelle goşulyp ýamaly derwiş eşigine Abu Seyd'in gapsyny onuň daş çykaryna garaşyp dur. Gap açylýar. Abu Seyd daş çykýar. Adamlaryň arasyna mulaýymlyk, göwnleri meher ýaýrýar. Şeyh mulayim nazaryny mehelle aýlap goýberdi-de baş egdi. Soňra ýüzüni ýerden götüren Abu Seyd sag elini ýokary galdyrdy. Şopurda temmeler başyna aşağı egdi. Abu Seyd öz öňünde baş egip duran adamlaryň üstüne umyt sözüni oklady. Barzat Allah baglydyr. Millet onuň ýyzy bilen gaýtardy. Barzat Allah baglydyr. Şeyhin mulayim sesi täzeden ýanglandy. Kimiň içi daşy bir bolsa, şo biziň bilen. Millet şeyhin ýyzy bilen gaýtardy. Şol biziň biledir. Kalbyny Allah bilen birlik hakdaky pikire eýlen biziň biledir. Biziň biledir. Şeyhin sesi märekäň içine diňip gidýär. Allah biziň biledir. Tutuş märekä dagyň gaýasy ýaly bolup, bu sözleri ýyda terpikdirýär. Allah biziň biledir. Şeyh dowam edýär. Muňa ynanmaýan kişi biz bile däldir. Goýol entek salymmaka bir ýerden gitsin. Mähelleden hiç kim gapdala çykmady. Hemmeleriň gözü şeyhdady. Onna diňläň. Abu Seyd gapdalyna duran sowapsyna tarap gözüni aýlap goýberdi. Sowapy howlukmaşlyk bilen herlen bäri ýeňsizini saklap duran urbabyny döşüň üstüne goýdy. Onuň uzun barmaklarynyň uzy kirişlere galtaşdy. Kirişlerden çykan mulayim owaz mehelläni gowgulaňa sardy.
Onna dinleň. Abu Seyd yumşak, mehri urun sesi bilen sady goşup şygyr okap başlady. Allah söýgüň özü gelir. Ol iyi vermez şöklesini. Barzat Allah baglydyr. Millet şu cümleýäni diýdi de diýdyny çöktü. Şeyh dowam etdi. Saňa söýgü derarly. Men ýüregimiň düzlügi, ekensiz şor ýere dönüni, eýesiz söýgü ömür boýu, şol şorlukda selpemezdek, sögüş meýdanyna ýölsek, barzat Allah baglydyr. Millet Abu Seyd'in pikirlerinin kakuuna goşulýar. Şeyh dowam edýär. Ýürek gapyl bolmaz, hiç gaçan senden. Jan bedenine mehrin gitmez bitenden. Ýüzüňden düşen keşp hiç gaçan öçmez, bedeg berer ýürek aýnamasyndan. Şeyhden pata alan mehelle Irak oýnap başlaýar. Göwreler galkynyp, gözler ýalpyrlaýar. Abu Seyd'in mülayim sesi sady goşulup mehelläniň üst saçyr udoklary ýaýrap gidýär. Aşyklar sırasır, yatmaz giýjeler. Ýözgüler hiç kanat kakmaz giýjeler. Tembelener, giýje küllü işikler. Aşyklar gapysyn yapmaz giýjeler. Mehelle hüläp göçdi. Bu göçkün şeýhin göwresine darylaşdy. Onuň ak ýagal ýüzüne gyzyl öwüşkün çaýlyp, ullakan gözleriniň hanasy hassa giňep giden ýaly boldy. Şeýhin tutuş göwresi, hatda göbegine ýetip duran sakkaly hem sena goşuldy. Hak barlyk, libasy gaçan ýertiler. Yüz ýagtysyň bermez müňläp pelteler, ýürek onuň nur şoğundan elener. Jan oň joşkun tolkundan ýelpener. Şeyh daýa göwresini adam deňiziniň ortadan oklady. Dünýäni unudan mehelle Irak soýunýady. Milletiň üstsaşyr Abu Seyd bilen Ibn Sinanyň gözleri tapyşýar. Şeyhin ýyryma düşdiýen işaradan gören Ibn Sina onuň ýyryna düşýär. Palçyk küjüräniň içinde Abu Seyd mehmanyň öňünde baş egip oňa hormat türe salam berýär. Assalamu aleykum Abu Ali ibn Sina. Wa aleykumussalam. Siz meni nädip tanadyňyz? Sizde men suratym mami? Sizin hatlaryňyzy okuyan mahalym. Şekiliňiz şu ağırlygy ötüp ýüregime urnapdy. Eger şu surat takda soraýan bolsaňyz. Döwrüniň iki ägirdi, 3 günläp hüjreden çykman söküp edýärler. 4-nji gün öýle namazyndan soň iki şeyh hüjreden da çykdy. Bu 3 günne kim bilýär nähil töwbetler edildi. Näçe jedeller guruldy. Ol bu hüjräniň içinde sır bolup galdy. Halk bolsa şo 3 günlük söhbet barada rivayetler döredýärdi. Abu Seyd käsäni ýokaryk oklapdyr görün. Ol ýere gaçman howada doňup galypdyr. Seniň ynanýan kanunlaryň boýunça käse ýere gaçmary. Ýöne näme şunu gaçyny okdyp Abu Seyd Ibn Sina'dan sorapdyr. Seniň diýen kanunyň diňe merkeze ymtylmagy hiç zat päsgel bermeýän zatlary degişli. Bu käsäniň ýere gaçmagyna bolsa, seniň erkin päsgel berýär diýip Ibn Sina jogap beripdir. Ine iki şeyh hüjreden çykdy. Soplar olaň daşyny gurşap aldylar. Soplaryň biri Ibn Sina has goly geldi. Hormatly hojamy, biziň şeýhimizi nenen gördüňiz? Ibn Sina sopynyň egine elini goýdy. Diwara urulýan şüýü gördüm. Kakıp duran daşyny gördüm. Ýöne urup duran ýeri görmedim. Käret kılan soň ol boş künni goýupdy. Men yerimden turup täret kılmak üçin künni aljak bolamdy. Hiç kim oňa suw guýmasa künnüň dolu duranyny gördüm. Onsoňam siziň şeýhiňiz men bilýän ähli zatlarym görýär. Sopinni Abu Seyd tarapy görüldü. Hormatly halifamyz, siz hormatly
Hozany nenen gördüňiz? Abu Seýid Sopynyň beýleki eginine ýelini goýdy. O biziň görýän zatlarymyzyň äletini bilýär. Ondan Arif gaýtupanyna kenary saýlar. Tebip otu çöpi enary saýlar. Meyhananyň bir çünkünü penalan, älim laýyny del, sap duru saýlar. Iki şeýhe päsgel bermellerligine. Olaň entegem soňlanmadyk söhbetleriniň bardygyna göz ýetiren sowaplar öýle işlerli bolurlar. Mehmany howlynyň derwezine tarap uğradyp barýan Abu Seýid megerem hüjräniň içinde soňlanmadyk söhbet dowam etdi. Paýhas ot, kalp oduň önümi. Ot näçe köp bolsa, kalpda şonça da paýhas köp. Şeýlik duýgy, küýsöw, ýoga bolsa, kalp üçin diýmek paýhas üçin ölüm. İbn Sina adymdy. Şeýh sözünde dowam etdi. Ine näme üçin men halka şygyr aýdym aýdyp berýän, saz çalýas, araks oýnaýas. Olar pikir odunyny köýmezilnip, sebäbi paýhas ýeterlik däl. Aýdym saz adamyň kalbyna köz oklanýaly höýü oýarýar. Kalp höýüsi adama ähli bet bagtlykdan ýokary galmagy kömek edýär. Kalp höýüsi oňa baýlygyň, häkimligiň berip bilmejek beýikligini berýär. Ibn Sina göwresiniň argynyna goşup pesayet bilen söze başlady. Men hormatly şeýhiň Jemal parazlyga garaýyşyny bilerim gelýär. Abu Seýid göýe asmanyna bir zat görjek bolýan ýaly gözlerini ýokaryk dogurlady da dodaklaryny ýazdy. Allah'nyň döredin sunugotuny oýlanyp düşünmekdi. Gödelleriň owadanlygyna, ajaýyplygyna, nepesligine, täsinligine seyretmek kararlydyr. Bu wagt olar howlynyň derwezine ýetipdiler. Sowaplaryň biri ylgap gelip olary derwezini açyp berdi. İki şeýh köçe çykdy. Ýa-da sähel salymdan olaryň biri ýene hüjräge girerdi. Paýhaslar ummanyna çümür. Beýleki bolsa, goýa eginine geýen derwiş eşiginiň öňündäki borjuny haklajak bolýan ýaly uzak ýollara wana bolar. Abu Seýid tarazyk köçäniň uğru bilen Ibn Sinany uğradyp barşyna ýene sözünde dowam etdi. Men saňa ýene de diýjek zadymmy? Derwişler oturun wagty aýby doşuny gurman. Hiç da yaplanman oturýarlar. Öldürüm nire keçe taşlansa şu yerde de çökýärler. Sen bolsa keçäni süýşürdüň. Derwiş ilki şep aýagynyň köwüşini çykarýar. Geýenne bolsa ilki sağ aýagyny nakyn geýýär. Sen bir ýerde de ýalňyşdyň. Iňe sasadat derwişler ýeke gelmeýärler. Abu Seýid Ibn Sina bilen iki elini uzadyp goşlaşdy. Ýoluň ak bolsun. Abu Ali ibn Sina yola düştü. Ol Mahmud Şah tarapyndan ömür boyu ýygarlanyp gelinne bolsa, öz ýazylaryny, Şah hakyny ýekede de yaramaz söz ýazmandyr. Tebibiň duşmany ýok diýilenne. Ýöne tebipde dost bolup bilýär. Ibn Sina bugün özüne ýakyn dost tapdy. Ýeňişe ynanmak kıyın. Sarax 1038-nji ýylyň bahary. Hindistandan gazna dolanyp gelen Mesut Sultanyň derdi başynan agdykdy. Kim diýipdir? Paçalyň başy agyrmaz diýip. Mesut Sultanyň diňe bir başy däl. Tutuş gögresi bilen sazlap ýüregine düşüp agyrýardy. Hindistany ýürüş guramak. Pilim üstüne münüp gidip gelmek däli. Üstesine de Mahmud'un oğlu olsa da ol Mahmud Şah däli. Bu hakikat Hindileriň yüreklerini ornatdy. Hindistan'yny Mahmud Şah'nyň 17 gezek talap gaýdan ýurdy däli. Hindistan'dan ýadow hem keýpsiz dolanan Mesut Sultan Seljuklaryň Meru topraklaryna eýelik edýänligini bilip galyp dowan geldi. Mahmud Şah ölmäkä ogullary Mesut bilen Muhammede baha berip, Mesut ganhor, özüni hemmeden ýokary saýýan hökümdar bolar. Muhammed giň gögrümli batyr. Şonuň üçin döwlet menden soň
Muhammed'e geçer. Ýöne Mesut onu yer diýip gidipdi. Ata oğlunu tanamasa, ona kimi tanasın? Mesut kakazynyň öz hakda edýän sözlerini aňyr ýanyndan gabat gelýärdi. Ol Seljuklaryň öz diýenini etmän ýürüşlerini bir ölüp bilmedi. Kakazyndan gany bile geçen enlige yapyşyp, göwnüniň ağırsyny şerap bilen erip ýeňletjek boldy. Ýöne azat çöktürdü. Ýöne Mahmud Şahim köp adaları çakyry gark edip bilip dahyry. Şeýle bolmadyk bolsa, Mahmud Şahanyň mydama ýanyna saklanan adamy 40 ýaşdan haza gidip takwa bolan Nasr Hasrow garran wagty Mahmud bilen bir wagt bile içen şeraplarymdan ýaňa şu wagtym başym aýlanýar diýmezdi. Nasr Hasrow bolsa, Mahmud Şah özüne bir gedek sen mydama pikir edip ýördiň. Hatda meniň sultanyň öňünde de mydama kelläň pikirli diýenne. Allahyň öňünde de adam mydama pikir etmeli. Oýlanmalydyr diýip jogap berip bilen adam ahyry. Ine Mesut Sultan şeýle daragtyň şahatydy. Ada şeraba gark ederden agyrdy. Ol adany gylyç bilen sap aýyrmaly. Sultanyň gylyjy bolsa, Sivaş Hazibyň elindedi. Mesut Sultanyň iň batyr serkerleriniň biri Sivaş Hazib. Mesut Sultan onu görünne mydama kakazy Mahmud Şahanyň gaýdusy serkerdesi. Ýüzi gylyjyň saran tyýyk ýerlerinden doly aly karyp ýadyna düşürdi. Ýüzüni görünnen adam eýmenýän aly karyp Mahmud Şahanyň ýanyna pişu görüntüsine dönürdü. Bir gedek ol Mahmud Şahanyň şerap uýup berýän oglanjygy aýagyň elinden meýli käsäni alan wagty ogluny gözüne gypýar. Bir ýagdaý Mahmud Şahanyň görünmegine göz ýetiren serkerde şahadan gorkusyna soň 6 aýlap şo gözüni ýumyp berýär. Sivaş Hazip hem Mesut Sultanyň şeýle gorkýarmyka? Ýok, eger gorkýan bolsa, ol Mesut Sultanyň ýörüşe gitmäke, men Hindistanyň gelýänçem, Seljuklary bellisini et diýen buyrugyny kemze bitirerdi. Mesut Sultan ýörüşden geldi. Seljuklaryň bolsa tutuş Horasanyň ähli künjegini demi daş ýarýady. Ol ýene Sivaş Hazibi ýanyna çagyrdy. Gaznaly goşuny Seljuklara garşy tiz ýörüşe çykmaly. Musa Yabgu aladyly. Nenen aladyly bolmajak. Gaznaly goşunyň ýüzi Seljuklara tarapdy. Seljuklaryň ýaşuly bolmak hiç wagtym aňsat bolmany. Ýöne büdür hassa agyr döwürdi. Dogry, çölüň bir goluny, dagyň bir jülgüsini gününe kaýyl bolup ýaşalyp ýörilse, beýli bolmady bolmazdy. Ýöne Seljuklary Horasan gerekdi. Ona da tutuşduğuna gerekti. Ondan Mesud'un gününe koymazağını bilivermelidi. Toğrul bilen Sagri'nin kakazy, Musa Yabgu'nun dogonu, Mikhail Zent üçün sögöşte güpat bolupdy. Beýleki dogonu Arslanbek adyny alan İsrail bolsa, Mahmud Şah Allu bilen ele salyp Kelezar kalasyna zyndanna sürülipdi. Dogonu Arslanbek her gedek zyndanny gözüne getirenine Musa Yabgu otlu köýüne geýene dönýärdi. Arslanbek dogurdan dagyň arslanydy. Onuň dagyň arslanyny gözüne gabap goýsaň, onuň ne hili ýagdaýa düşýäni gözüne getiriberiň. Toğrul bilen Sagri'nin inni her bir jülgäniň arslanyny. Enne olaryň ikisini bir ýygynyň başyna görjek manyňam ýok. Dek şu wagt Sagrybe öz atlylary bilen gaznaly goşunynyň öňünden gidipdi. Sagrybegiň Sivaş Hazibiň öňünden çykyp, onuň bilen agyr darkaş kurmak niýeti ýokdy. Sagrybegiň gowy ýandady. Degip gaçmak sögüşlerdi. Şeýle sögüşlerden bolsa duşmany başaga edip, öz atlylarynyň başyny bozman çıkarıp bolýady. Toğrulbek bolsa, Yakup Ustanyň ýasap beren 1000 sany ýaýyny 1000 sany saýlama mergene paýlap, şolar bilen türgünleşip geçýärdi.
Togrulbek olary Mesut Sultanyň boşuny bilen boljak agyr söwüşleri taýýarlaýardy. Şo söwüşler üçin aýratyn taýýarlyk görýän bir ýaýçylar Togrulbegiň pikiriçe şol öňdäki aýgatly söwüşleriň belli bir derejede akbalyny sözmeldi. Musa Bey bolsa aýal ewtat ogluny şok malgaralar bilen meşgul bolmaly. Ha dogrusy ol tutuş sülsady bilen şöle çekilmeli. Tebäbi Sagrybeň degidi gaçly töwüşleri bilen ýowu gaýtaryp bilmedi. Togrulbegiň atlylary entek uly töwüşe taýýar däl. Bimek gaznaly goşunynyň merwe gelip, Teljuk göçüni azan şuwan etmek mümkin. Ha bu Teljuk göçüni. Tebäbi Musa Yabgu öldürni entek ýurt eýeti däl, göç hasap edýärdi. Bu dogrudy. Ýurt eýeti bolmak üçin öňde entek agyr söwüşler ýatyrdy. Ýurt eýeti bolmak üçin şol ýurtda özüňden başga göz dikýäniň tumuşlugyna gaty ber kakmaly. Gaýdyp aýanalmaz ýaly edip kakmaly. Şonu edýän sen nire baraňda da göçdüň. Musa Yabgu aradaly. Ol ir bilen beýik tepäniň üstüne çykyp duruşyna, gözüniň ýeten ýerine ýaýylyp giden göçüň ýörüýüşe taýýarlyk görüşüne gödöwçülük edýärdi. Ýaşulynyň 12 ädim gaptalyna 5 tany ýynnam atly ýaş ýigit onuň buýrugyna garaşyp durdy. Musa Bey ýigitlerine buýruk bermäge howlugyny okdy. Sebäbi ähli zat bolmaly ýaly bar ýady. Millet gösüp gonmagy enni gedipdi. Öýler tökülüp, düýelere ýukurlardy. Oglun şoklar malgaralary bir ýere jemläp, derýanyň kenaryna otluk oýda bakyp ýördiler. Ýördilenden olar mallary şöyle türmäge taýynlar. Musa Bey şöyle çekilmekçidi. Merweden demirgalykda şöleň orta arasyndaky oýlaryň älisine ol beretdi. Bahar pasly meýdanyny ot çöp bol, hamana ýarlyg çykyrlyk ekenne. Ol şu pikiri soňky günler töwerek taşyny gallan adamlaryň ählisiniň aňyna uýmagy ýetişdi. Hamana ýarlyg çykyrlyk ekenne. Bu pikir bugün tutuş milletiň aňyny urnapdy. Şonuň üçin adamlaryň arasyna başa gaýlyk duýulan okdy. Gaýgama batyp oturanam ýokdy. Diňe derýanyň gök gurşogynyň şöyle tepleşýän ýerine göçü ýolly ýyzdy. Soň barıp düşülen ýerine goramak üçin taýýar duran müň atly munyň ýöne bir ýarlyga göçmek dälligini habar berýärdi. Günorta goly agyr göç ýeriniň golguny. Uzun sapaga meňdäp süýrenip gelýän göç. Gün öýle agyny ýaşyl tekranyň içine siňip gitdi. Muhammed Togrulbegiň iýberen sapary Dawud Sagrybegiň atlylaryny Hıradyň demirgalygyndaky beýik baýyrlaryň arasyndan tapdy. Giza awa çykyp, gaznaly goşunynyň böwrüne hanzar bolup sünjülýän Seljuklar günnüşi beýik baýyrlaryň çoň jülgelerini ýaýrap demdin zalýady. Sapary alyp gelenlerine Sagyrbeg pissa gazynyň kölegüne geçip ýaňamyzgantdy. Begiň nökerlerine berk tapşyrygy bardy. Bir del habar goşdy. Ne hal, ne wagtdyna garamazdan bu habar desine oňa ýetirilmeli. Eger ol ýaňyja uka gidenem bolsa, oýurmaly. Şonuň üçin sapary alyp gelen nökerler arkaýynlar. Olaryň goh galmagyna Sagrybegiň öýüri oýanyp, ýaslyk deregine ulanýan eýerinden kelletini götürdü. Togrulbegiň habary gysgady. Ol göçüň şöyle çekilenini, öýüniň hem Saragsa uğranyny habar berýärdi. Sagyrbege de Saragsa gitmegi. Şo ýerde birigip gaznalylara zarby urmagy teklip edýärdi. Sagyrbeg bir hepde galman Saragsa boljagyny aýdyp, sapara ýygyny ýollady. Erteri ýer bilen ýoly düşdiler. Ýolda aw edip, salam demdiň zaltalar, o diýen wagtyna sen Saragsa baryp biljekdi. Sivaş Hajibiň olaryň ýygyna düşmekden başga ilajy galmady. Mesut Sultan hem köp wagt bäri terkerdesini Seljuklar bilen belletin etmek üçin gassap ýördi. Sarags Sagrybegi as-sowaty bilen garşaldy. Ýazyň aýagydy.
Meýdanyň ot şöpüniň äglesi yssynyň derdinden guratdy. Togrulbegin 3 gün mundan ozal gelen atlylary Saragyň gün ortasynaky çaýyň boýunna ýerleşdiler. Pissa gaşlarynyň kölegesi, çeşmäniň suwy zanyňa aram berýärdi. Çagyrbegiň atlylary hem gelip goşulan soň, ýer darlyk etsede seljuklar göwün sığsa göwre sığar diýenine eýerdiler. Ondan şu görgüleriň äglesi giň ýurt edinip ýaýnap ýaşamak üçin görülýärdi. Gavnarlar uzak garaşdyrmady. Çagırbegiden 2 gün soň Siwaş Hajip goşun ülüne ýetip geldi. Olar çeşmäniň göz başyna golay düşläp çadyr dikdiler. Ara bir parsak töwre bolsa da, gavnarlaryň söwüş pilleriniň sesi seljuk goşunyna durman gelýärdi. Gece düşdü. Günnü ot ýalygydan baga az kim salkyn aralaşdy. Gavnarlar çadırlaryň töwregine ot ýakyp töwerege garagul goýdular. Garanky düşerine garaşyp, işi bızıklap duran Çagyrbegiň guşuşdy. Ol gize ýarym bolan soň, 10 sany ýigidin öňüne düşüp gaýadyrmaşdy. Her ýigidin egininden gylyj atylgy, beline hanjary, ýaý, 2 tanem uzy egri oralyp newte batarlan peýkam bardy. Olar dağ ýodazygy bilen gaýraryň arasyna siňip gitdiler. Çagyrbeg dağın üstü bilen duşmanyň ýokarsyndan gelip, olaryň goşuna başa gaýlyk salmak isleýärdi. Öwrenlen ýenlik ony bir gecede öz uğruna goýmandy. Çagyrbeg 10 ýigidi ýygyna düşürip barşyna, bagyň gap beline ýodazyga ýetip, şep egirine öwrüldi. Garalyp ýatan dağın beline daňylan ak uşak ýaly bolup ýatan iňçejik ýoda bunyň öňüne kültürlenip başlady. Çagyrbeq iň öňden barýardy. Iňçemek çeýe göwresini çala öňe ýegip, pişik başyny edip barýan begin öňe dikilen nazary garankynyň böwrüni deşip, hal öňde nämedir bir zada dirilýän ýaly. Sag egininden aşarlan ýüpek egin başlarından asylan gylyjy şep goltugyna taýynly. Uzy ýokurek bakdyrylyp asylan gylyjynyň sapy begin sag eliniň şemetindedi. Duşman bu daglara biletdi. Ýöne Çagyrbeq seri sapylyk elden bermezligi gowy görýärdi. Olmudama islenni halat duşman pete-pet çykaýanlady, garpyşmaga taýynly. Töwerekde duşman ulda kälni. Onuň haçan ne görnüşde üstüne topuljagyny kim bilýär? Ene bir gede mol äpet kepse baş bolup Çagyrbegiň alyndan çykdy. Adam moýundan ýokarrakdy. Gaýanyň güdüne ötüp oturan arsa gazanyň aşağı sarlanan äpet, ýylan, göwresiniň ýarsyny dikläp ýoly gabady. Aýyň ýagtyna ýylanyň gözleri goşa monjuk ýaly ýalrap gitdi. Çagyrbeq salasynyk bilen gylyjyny syrdy. Şo dem ýylanyň kiçiräk ýumruk ýaly kellesi patlap begin öňüne gaçdy. O ýylan kellesini ägdiginiň burnu bilen gapdyla pylyp goýberdi. Soňra onuň şahadan asylyp duran göwresini gylyjynyň uzuny mindirip çekip aldy da gaýanyň düýbüne taşlady. Çagyrbeq 10 ýigidin ýerine tirkäp, iňçejik kemerin gerişi bilen epetli ýol geçdi. Enne hal öňde şep egininden duşman goşunyň bir çeti görünip başlady. Şo wagt ýeňsede ýigitleriň arasyna bir gowgulaň düşenini aňan Çagyrbeq aýak çekdi. Ýigitleriň biriniň aýagy typyp gaýadan sallanyp durdy. Ol ýigidin ýapyşan daşy el ýeterden aşakdydy. Şonuň üçin şo ýerde dyýda çöküp, aşak ellerini uludýan ýigitleriň edip bilýän zatlary ýokdy. Ýigitler bege orun berdiler. Gelişine gaýyş guşagyny çödüp eline alan Çagyrbeq ýeki dyýdyna çökdi. Ýene ol guşagy aşak sallap ýetişmedi. Begin iň soňky göründädi. Elleri daşdan sapyp garanky jülüge gaýyp giden ýigidin petrap duran gözleri bilen berk gümülgi dodaklary boldy. Duşman golaydy. Sehel goh galmagal bularyň üstüne açmak mümkünni. Şoňa düşünen ýaş ýigit goý tümlüğün içine azalyň guzugyna sessiz üýünsiz sümüp gitdi. Entegem
Yeke diýdana çöküp oturan Sagrybegiň gözlerinden sıyırgan damjy onuň ýygy bilen tümlügiň düýbüne tarap ýol ýatady. Ýerinden turup diýdanyň gumyny kakıp duran Sagrybeg ýigitlere nägile nazar aýlap goýberdi. Destine uşak oklanan bolsa, biýigide halat edip bolsa da bolardy. Ýigitler begiň nazaryna tap getirip bilmän ýüzlerini sogdular. Maňlaýyna dagyň sogujak şemary çalyp bir näme öýdüni dürsen Sagrybeg kynlyk bilen ýoluna dowam etdi. Öýlerini müýnül saýan ýigitler howlukman oň ýygyna düşdiler. Sagrybeg gaýaryň kemerini syryp duşmanyň dik depetinden geldi. Duşman dagyň etegine hol aşakda goş ýazyryp ýatyrdy. Arman iňçejik dag ýoda bilen uly ýygyn getirip boljak däldi. Ýogsa göni şu ýerden gapyl ýatan ýoğun üstüne döküläýmelli. Ýöne Sagrybeg şu bir bölük ýigidi bilenem uly başa gaýryk döretmegi bilýärdi. Sebäbi olaryň ýollaşy giýjedi, yaragy otdy. Giýje bilen ot kän gerek Sagrybege yaran bolupdylar. Giýje bilen ody ýoğa garşy ulanmagy Sagrybeg ise başaryp bilýän serkerde ýok bolsa gerek. Ol ýigitleri da kemeriniň biraz giýingen ýerine hatyra durdy. Olar ýeke-ýekeden haýsy biriniň hol aşakda ýaýrap oturan çadırlarynyň haýsyn nyşana almalygyny düşündirdi. Bu çadırlar Gaznary goşunynyň serkerleriniň çadyrdy. Ulak gize rahat uklap, diýin zalmagyň ýerine çadırlaryň tüstüsini ýyskap geçen serkerleriniň ertir sögüşe nähil ýol başyp geçsek bellidi. Sagrybeg ýigitlerine ähli zady ýer düşündirip, öýde olaryň sag eginini ýerine ýeledi. Ol şep diýdana çöküp ýaýyny gapdalla goýdy. Uzu pelteli iki peýkam hem şep diýdanyň öňünde ýerde goýan soň goltugundan çakmak taşyny çykardy. Ýigitler onuň edenini etdiler. 10 çakmakdan 10 uçkun ýyldyrap gitdi. 10 pelte deň ot düşdi. 10 sany uzu alaguly peýkam ýokurdan aşak duşman goşuna tarap süýnüp gitdi. Tegel salymdan ýene 10 sany otly peýkam öňkülen ýydy bile ýinni. Ýygynyň 20 uly ýerinden giýjanyň garaňkylygyny böwsüp gyzyl ot asmana göterildi. Ýaýrap ýatan goşuna başa gaýryk aralaşdy. Üstüne teljuklar dökülenler öýdüp baska düşen, o ýoly ukul nökerleriň gaçyp garanka siňýany haýsy, bir-birine gylyjyryp ýörüni haýsy düşünür ýaly bolmady. 50 adam ýokurdan şu başa gaýlygy sehel salym syňlap göwnüne hedil beren Sagrybeg az ýylgyrdy da ýigitlerin ýygyny türkäp gelen ýoly bilen garanka siňip gitdi. Goşunlar sögüşçün köplenç düz meýdan saýlalar. Sögüşmek ýeňil düşür ýaly. Ýöne edil şol pursat teki meýdanyny duşmana da sögüşmek ýeňil düşşegi ýada düşenok. Bir gedegem şeýle boldy. Şäher bilen Terjuk goşuny Saragsyn gulaýyndaky giň meýdanyň demirgazyk ganatyny doldurup sögüşe taýin boldy. 5000 adamly piýada goşun tegelek tabagy meňzäp duran tekir meýdanyň bärki egininde düzülenni. Onuň agrymyna meýdanyň aňyry erňigi göteriläjek ýalyp görünni. Togrulbeg özüniň saýlama 1000 atlasy bilen piýada goşunyň ýeňsizindäki giňişligi eýledi. Sagrybeg 2000, Abrahim Ahal 500 atlasy bilen çeşmäniň boýundaky agaçlaryň arasynda bukuda galdy. Gaznaly goşuny uzak garaşdyrmady. Dagyň düýbünden süýşüp gaýdan agyr ýygyn meýdanyň gabat garaşdyrnaky ýerine gelip togtady. Goşunyň ýygy bilen süýşüp gelen şal tozun giň meýdany ýaýrap, güne ýanyp ýatan topraga çöken soň iki tarapyny piller gurşan piýadalar. Ýeňside bolsa gaznaly goşunyň atly eskerler göründi. Aralyk 300 adım töweregdi. Gapma garşy duran iki goşun bir-birine gözünnikdi, dymdy. Meýdana agyr ümsümli garalaşdy.
Togrulbeg özüniň aýratyn türgünleşdirini müň atlasyna soňky tapşyryk berýärdi. Öňe göre düşünmýäli. Men ýylymdan 20 atlydan hatar boluň. Sagdagyň ýarsyny birinji aýlagda boşatmaly. Soňra ol gamsynyň sapyny goşunyň ýeňtedine aýlap goýberdi. Şu ýerden öwrüm berip ikinji aýlaga girýär. İkinji aýlagda sagdagy tutuş boşalyp çykmaly. Düşünüklümi? Nökerleriň jogaby töwerege ýaňsalyp gitdi. Düşünükli. Togrulbeg goýrugy dügülge atynyň başyny duşmana tarap öwürdi. Sag eliniň başam barmagyna kümüş oýmagyny giydirdi. Sagdagyny iki piýilçetiniň ortasyna süýşürip ýaýyn ýeline aldy. Duşmana tarap Allah diýip at goýdy. Müň atly belli bir tertip bilen onuň ýygyna düşdi. Duşman sapyna gozgulan aralaşdy. Iň öňde gaýyp gelýän gara atlyny duşman sapyna hem tanan bolsa gerek. Togrulbeg ýaýatanyna, onuň peýkamyny nişana Allahyň öz dogurlýa diýip tutuş horasany ýaýran gürrüň gaznaly goşuny da ýetmän galan näler. Duşmany ýüdädim çemet galanyna Togrulbeg atynyň başyny çala saga vurdy. Şopurdat ol atyň üstüne göwresin dik taklap barşyna çepeli bilen ýaýyň sapyny bir kysymlap sag elini eginiň üst saşyr sagdaga getirdi. Bir üç peýkam birden sogurup, birini ýaýa saldy, birini diýişleriň arasyna gysdyryp, üçüncü peýkam bolsa çepeli bilen ýaýyň sapyna gysyp saklady. Bu wagt duşman bilen ara 70 ädime gelipdi. Eýem atyny duşman sapynyň öňüne keseligine çapyp barýan Togrulbeg birinji peýkamy saptyrdy. Yeňiljek şugullygynyň ýyly türü uzu polat şiýişli peýkam duşmana tarap süýnüp gitdi. Müň atly begiň hereketini gaýtalady. Gaznaly goşunyň esgerleri ýagyş bolup ýagýan peýkamlardan gorunmak üçin şiýbikden öýrülen galkanlaryna dulandylar. Ýöne bir peýkam şiýbiga sümse, ikinji galkany bögütüp geçýärdi. Meýdanyna ahyn alasmany göterildi. Duşman pillerini tögüş almak istedi. Ýöne tüwley bolup iýinen müň atly azyl okuny ýagdyryp eýýäm ýüzüni ýyda gurdy. Müň atlysyna baş bolup öz piýada goşunyň ýeňtedine geçen Togrulbeg göz açyp masalymda onuň solundan aýlanyp ýene meýdana çykdy. Ýene de peýkam ýagyş bolup duşmanyň üstüne döküldi. Duşmanyň piýada goşunyň hatarlary bulaşdy. Ýykylyp ýatan duşman esgerleri öz atlylarynyň öňe süýüşmegine päskel berýärdi. Pilleri sögüjat almak hem aňsat däldi. Sebäbi Togrulbegin garasar sürüsi ýaly bolup aýlanýan atlylarynyň ýagdyrýan peýkamlarynyň şugurlysyndan ürkön piller çar tarapa pytrap barýardy. Togrulbeg ikinji aýragdan soň atlylaryny piýada goşunyň şep tarapyna jemledi. Ennol sögüşiň ikbalyndan arkaýyndy. Sebäbi serjuklaryň başy bozulman duran piýada goşuny gaznarlaryň yskyny gaçan piýada goşunundan ürsüm geljekdi. Galip ertedi. Şagyrbeg bilen Abrahim anaryň atlylary bukuda häzirdi. Suwaş hajyp howlukdy. Piýada goşunyň hatarlaryny gyssanmaz dikläp serkerdeler goşunyň garyn bölegini tiz öňe sürdiler. Muny gören terjuklaryň piýada goşuny hem ýerinden gozgundy. Meýdanyň orta gürpünne iki goşun garpyşdy. Iň meýdanyna şal tozun nikasmana galdy. Togrulbeg duşman atlylarynyň hüjüme geçenini görüp, olaryň öňünden çykdy. Gylyç gylyja degdi. Polat örtülügi galkanlardan uçgundy sırady. Sag anatda duşman pilleri öňe dadap, terjuklaryň piýada goşunyny aljaryp başlady. Koltumlaryny buloýlap toplayan bir mahluklara terjuklaryň elinde çäre ýokdy. Goşunyň sag anaty egwarlap başlady. Gözüniň gytagy bilen bir ýagdaý syňlap gylyj urýan Togrulbegin gahary depedene çykdy. Pilleriň garşysyna otly peýkam gerekdi. Şagyrbeg bilen Abrahim anal muny bilýärdi. Ýöne olar näme üçindir bu kudan skveren okdy. Beg nökerleriň birine tapşyryk bermek üçin häzirlen wagty. Bu kudan çykýan atlylary görüp ýüzi ýagtylyp gitdi. Olar Abrahim analyň 500 atlysydy. Atlylaryň eline uzu otly peýkam salynan ýaýlar taýyndy. 500 atly tiz ýetip geldi.
Uzotly peygamlar pillerin üstüne yağdy. Olaryň üstündäki kejebeleri ot düşdi. Pillerin otdan gorkuşy, peygamyň sesinden ürküşüniň şeni däldi. Gerişine ot düşen piller patanaklap şar tarafa dargady. Terjuk goşunynyň sağ ganaty şondan azkem ödün dürsep hataryny düzledi. Togurulbek bilen garpyşyga giren düşman atlylary san taýdan agdyr akdy. Şonuň üçin olaryň ýaýragy giýindi. Şagyrbek 2000 atla baş bolup bokudan çykanyna, düşman atlylary giýin ýaýragy bilen Togurulbegiň atlylarynyň daşyna aýlanyp başlapdy. Ýeňseden urulan zarba olary gow teňseletdi. Ýeňse yüzdel. Yüzden bir urýançan ýeňseden 3 urup boljak. Demek, ýeňseden gelen bir atly yüzbeýüz gelen 3 atla deňdi. Bir ýöneköý gasap töweş meýdanyna tiz bildirdi. Düşman atlylary Togurulbek bilen Şagyrbegiň atlylarynyň arasyna gysaja düşüpdi. Bu wagt Seljuk piyadalarynyň zarbyna düz gelip bilmedik gaznaly piyada goşuny ýeňsäni gördü. Piyada goşunyň garyn gaçanlary dagy siňip gitdi. Muny gören Sibaş Hazip töweşiň ykbalynyň şölerini onu göz getirdi. Ol gylyjyny gynyna saldy, atynyň ýüzüni şöle tarap öwürip zılogy deňledi. Diýer galan müň gowrak atlasam oň ýyzyna düşdi. Elini gözlerine köle edip şöyle tiňip barýan atlylaryň ýyzyndan seredip duran Togurulbek öz başyna hüňürdedi. Anana ýalyl. Şo wagt gaptanyna gelip at başyny çeken Şagyrбек onuň jogabyny berdi. Inni ananta da bolar. Gaýdyp geliş. Naşapur ulu şäher. Bir Abu Seýid Piriň 35 ýaşyna mahaly mäne ýaly kişi oba sığmadyk göwnüň aram tapan şäheri. Ýöne ondan bäri epetli wagt geçipdi. Şyh garrapdy. Zahirlik hyzygyny egsen göwün hem inni ganatlaryny ýygyryp oturunyny kim görünokdy. Göwün garrasa dogduk tepedine çeker ekeni. Garra adamyň dama çagalygy, zahirligi däldi. Hut çagalygy tiz-tizden ýadyna düşüp, çagalyk döwrüniň geçen ýurduny küýser ekeni. Abu Seýid Abul Hayr garrapdy. Onuň göwüni çagalygynyň öten ýerine mäne atylsaýdy. Piriň diňi özüniň däl, prezidentleriniň, agtyklarynyň hem göwünleri mänen küýseýdi. Mäne dolanmak pikiri Piriň ýürügine dolypdy. Inni diňe şo pikirleri herekete getirip goý berjek sebäp gerekdi. Sebäp garaşylmadyk ýerden döredi. Bir gün ýerlen howluny süpürüp ýören iki müridiň söz adaşdy. Müritleriň dawady köpülenç kimin gylmynyň ýokarlygy, Piriň kimi has gowurýanlygy barada bolardy. Bu gedegem dawanyň baş sonun başlandy. Howlunyň ortasyny süýselerini hem gra taşlan iki mürit yaka tutuşak boldy. Beýlek sopularyň hiç bir olaň dawasyna goşulyp bilmedi. Sebäbi Pir öz hüzüretine dawa gulak goýup oturdy. Bu dawanyň ortasyna bir adam düşmeli bolsa, Piriň öz düşmeli. Yumşak düşük şäheriň üstüne her gapdalyna iki ýassygy goýup oturan Pir müritleriň dawasyna goşulmagy howlukmady. Ol açyk kapydan iki sopyanyň bir-birine diýen sözlerine diň salyp oturşuna, olaryň işlerini gowdadyryna garaşdy. Sopylaryň sesiniň betelip başlaryny aňan Abu Seýid Abul Hayr Hasany çagyrdy. Hasan gapynyň agzyna durdy. Ol Piriň çagyrjygyny bilýärdi. Hasan gapydan girin ýerine towtap Pire baş egdi. İki tinem çagyr. Kimler çagyrmalygyny düşünüp güldü. Tegel salamdan gapynyň iç ýönüne dawagar iki sopy durdy. Pir oturan ýerinden gozgunman gapynyň agzyna egin deňläp duran iki sopa gözleriniň gytagyna aýlap goýberdi. Ýaňyja ýüregine dören pikiri Urbagyň 4 setirine jemläp, onuň her setirini özüniň halipalyk gazaby bilen ýurup bir saýt filokap başlady. Öz şäginden daşa çykma derrejik. Tekepbiriň artma aň bilimi hiç.
Mustapa'nın bu sonanın pakirliğine jigerin kan edip yetersin senin giyiç. Pirdimdi. Onun başı hiç saat diýmejegini aňan iki topi başyny aşağı salyp duruşlaryna götünläp taşykdy. Pir esle salamdan soň tekiyiniň burçunyna tetini çykarman oturan Hoca Abu Tahir'a tarap ýüzüne gördü. Yerinden turdu. Çağlaryň işlerini urukdur. Yüregimiz mäläni küýsüýe. Abu Tahir daşykdy. Daşykdy Hasanyny urdy. Hasan Pir'in sözlerini eşitipdi. Ol häzir Abu Tahir'in özüne näme diýjegini bilýärdi. Abu Tahir ondan pul sorar. Alamana gitmek üçin harç gerek. Bala çağlary mäne ýollamak hem alamana gidenden peslerli. Pesle çyklayjy gerekdi. Hasan ne bolsa, mudama bolşýaly, ýeke teňgede pul ýokdy. Abu Tahir Hasan'a pul ýokdugyny, onuň ýüz keşbinden aňdy da, tesini çykarman dergede tarap ýöneldi. Onuň bir şäherde karda geçýän ýeri känni. Dagy näme? Ol Abu Seýid Abul Hayr'ın ogly ahyry. Abu Tahir günertany boly, her goltugy bir halta tyllaly dolanyp geldi. Pirin sağa suwlaryny mäne iýerjek habar eýýem, Nişapyro ýaýrapdy. Nişapyryň ilaty bir işte pire höwüslerin kömek etmäge taýynly. Sebäbi her kim pir bala çağalaryny mäne ýollan soň, onuň boş wagt köp bolar. O millet bilen duşmagy köprek wagt tapar diýip pikir edýärdi. Abu Tahir ertesi gün ýerden Hasan bilen bazara gidip 40 sany eşek satyn aldy. Her eşegiň üstüne yüklü horjun atyldy. Her eşege bir derwiş gödegüş berildi. Pirin ullukan maşgalaty şu eşekleriň üstüne mäne aşmaly. Göç ýolu tiz taýyn boldy. Dek ertesi gün öýlenlik eýýem 40 eşekli göç. Nişapyryň şuhanan dergöden tarap ýöneldi. Ýegine doňly. Başı tahyýaly pir daýo melatyna atlanyp dergödäniň öňüne göçü gözden geçirýärdi. Her bir eşege münmeli adam, on gödegçilik etmeli dergüş bellendi. Göç hoglukman dergöden çykdy. Göçüň iň soňuny Hoca Abul Fath gelýärdi. Ol piyadady. Abu Seýid Abul Hayr beýik atyň üstünden ýöňüne gelip ayak çeken ýaş ýigide gözlerini dogurlady. Pirin ullokan gözleriniň üstüne abyn duran gaşlary gerilip gitdi. Han senin eşegiň. Sop ýeginni gördü. Onuň sesi müýünli çykdy. Meniň eşegimem ýok, ýükümem. Pirin sesi sopynyň gögüni asmandan iýin ýan ýar bolup eşdildi. Sen piyada gitmekçimi? Hawa? Piyada mäne aşyp bilmersiň. Siziň hümmetiniz bile aşaryn, pirim. Ýokardan gelýän sesiň badyp etelli. Ýene ataňa men salamymy gowşur hem de olary çağalaryny gowy diýip aýt. Inşallah ýene 4 günden men size bararyn. Abul Fath 3 ädim ýöňe süýşüp pirin ýalpyllap duran metisinden öpdi-de ulukluş baryan göçüň ýerinden ýöreldi. Şeyh hanakatyny dolanyp gelenine agşam düşüpdi. Ol diňe ertesi gündogondan soň mejlis gurnamak üçin hanakadan çykdy. Pirin hanakanyň garşysynaky tagtynyň üstü boşdy. Olarlar pir mejlis gurnamak şolunna. Bala çağalary onuň sag tarapynda doldurup başyny gallap otururdylar. Çağalarynyň ýerini boş görüp şeyhiň gögüne odurdy. Ol Abu Tahir ýanyna çağırdy. Tiz bergilerini üzdü ýoly taýyndan. Biziň hem mäne durulmamyz gerek. Abu Tahir elini döşüniň üstüne goýup baş egdi. Pir bir söz diýse pikirlenmän, ýöne şeýle diýip goýbermeýärdi. Şoňa görä onuň sözüni ýygyna alan gedegem ýokdy. Piriň mäne ýol şaýyn tutup başlany derrew şäher ýaýrady.
Nişapurun abreli adamları pirin hanakatyna gelip onun bir şäherden gitmezligini haýyş edip başladylar. Ýöne Abu Seýid Abul Hayr'ın göwüni oduldyňa mänäni küýseýän bolsa, innol öz goraýlarynyň mehrini dardy. Abu Tahir bergilerini üdüp ýola taýyn boldy. Nişapurun adamlary iň soňky tutulga ýapyşdylar. Olar pirin ýanyna şäheriň iň awrely iki adamyny, Ustad İsmail Sabuny bilen Şeyh Abu Muhammed Juwayni berdiler. İki ulama hanakanyň agzyna geldi. Olaryň hiç biriniň ilk botogudan ätlemäge bogunusmady. Ahir olar bir-biriniň goltugyny tutup bile howla girdiler. Bu wagt Abu Seýid Abul Hayr tekeniň üstüne adat taksiýaly yumşak ýastyklara göwresini ýaplap oýa batyp oturdy. Şeyh ulamalaryň hersine bir gapdalyndan yer görkezdi. Üçüdi bile başlaryny aşağı salyp bir tellendirdiler. Ahir soňy şeyh ýüzüni ýerden götürdi. 4 gün bäri ýüregini basmarlayan gussany 4 setrasa gydyryp ýuwaşça pişirdi. Gamdan dolu dünýä gysyp gowurýa. Derdi söýýän jahan saman sowurýa. Günne bir dost aýrylygyny görmeli. Her pursat bir hemraň hoşlaşyp barýa. Ustad İsmail Sabuny hem ýüzüni ýerden götürdi. Ol nazaryny şeýhin çygyjyň gözlerine dowurlady. Dost aýrylygyny görüp görmezlik biledek siziň öz eliňizde ahyry. Şeyh salaja başyny ýakady. Öz elimde däl. Men bala çağı aýrylygyny nätmeli. Şeyh Abu Muhammed Juwayni öz gedegini Abu Seýid Abul Hayry raýyndan gaýtarmak üçin synanyşyp galdy. Ýöne mäne kijilik oba ahyry. Siziň ýaly pirin gorny uly şäherlerdedir. Abu Seýid ýene-de başyny duyular duyulmaz ýaýkap goýberdi. Onuň mülayim owazy daýaw göwresiniň uğruna goşuldy. Ötün akşam ne şöhrat ne şan boldy. Bir sihirli ýalemde bagrym gan boldy. Barýadym. Eger men alsap barsam-da, men özümdüm. Agram iki ten boldy. Şeyh uludan demir alıp sözüni dowam etdi. Men iki ten boldum. İki teniň birikmegi gerek. İki ulama deňdirlerini. Biz siziň mäne gitmeňize gynanýas. Pir göwresini dikledi. Siz meniň mäne gitmegime gynanýasyňyz. Men bolsa size o dünýänem, bu dünýänem gysganýan. Ulamalar bu sözden soň piri araýynyň gaýtaryp bilmejekdiklerini düşündiler. Olar şeyh bilen hoşlaşyp howlanşykdylar. Pir Abu Seýid Abul Hayr ertesi gün ýerden ýanyna galan sopularyny hem alyp ýola düşdi. Nişapyryň ilaty ony uğratmak üçin ýene daşyny üşdi. Ulamalar dergüşler pirden nişapyrda galmagyny haýyş etdiler. Beýik melatynyň üstüne haýwatly göwresini ýüklen pir en soňky sözüni aýtdy. Diýdaryny görün ýerime ýorturyn. Baryp diýwaryna ýüzüm sürtürün. Şeyh atynyň başyny dergüde tarap burdy. Ol müritlerine baş bolup şäherden çykdy. Gumak ýoluň çalja tozany hem bularyň ýygyna düşdi. Ýol uzakdy. Ýol kesmek üçin müritler bilen söhbet gurup barýan şeyh birden atynyň başyny çekdi. Ýoluň gapdalyny äpet bir ýylan pesejik tümmegiň üstüne çykyp pire tarap seredip durdy. Pir ýylanyň gabadyna sehel sägini de ýolunda dowam etdi. Sopularyň biri eşeğini gassap şeýiň ýygyna ýetdi. Pirim, ýanky ýylanyň näme habary, näme hikmeti bardyr? Şeyh ýeňsedine gaňrylyp, entegem tümmekden düşmän,
Ýyzlaryny seredip duran ýylana ýene bir gezek nazar aýlady. O meniň ýanyma salama geldi. Pespäl bolsaň, hoş sözlü bolsaň, ýylanam seň bilen ýyl bolup ýanyňa geler. Sual beren sopi, araky dawaga iki soplan biridi. Ol ýoşluk gülen pirden ýokşa ugurlaryny kem görmedi. Bular bir sellem ýol ýürediler. Günerti bolup gelýärdi. Ýoluň sag eginine bir oba görünni. Topragy mes, suwy bol oba bolarly. Gök baga birini oturdy. Şeýhin şu oba sowlat geldi. Edil şu portat onuň minip barýan aty büdräp, süsünöklep gitdi. Şeýh eýeriň gaşyna ýapyşdy. Gowrasyny dik saklap bilmedik, daýaw at gapdalagdy. Eýerden ýapşyp oturan pirem onuň bilen bir agdarly. Şeýhin şep aýagy atyň aşagyna galdy. Turmak üçin şabalanýan at labyryny pirin aýagynyň üstüne atdy. Soplar ılgap gelip aty turdular. Gapdaly çekilen daýaw merebedew. Pışkırıp duruşuna müýünli gözlerini ýerinden galyp bilmeýän ýatan şeýge tarap aýlap goýberdi. Soplar şeýhin goltugyna girdiler. Onuň şep aýagynyň eti mazaly ogulupdy. Pir aýagy üstüne durup bilmän agyr göwresini ýere goýberdi. Soplar donlaryny ýere ýadyp, piri götürüp onuň üstüne geçirdiler. Soňra her bolşundan bir mürit götürüp gapdalla depiýanyň üstüne sereňläp oturan daş şaýa tarap ýöneldiler. Piri daş şaýyň gapdalyna sekeniň üstüne ýema bilen oturtdylar. Soplaryň biri onuň aýagyny owkulamaga başlady. Aga güýçlidi. Pirin gaşlary çytyrly. Sopy ýeňse şekilli. Şeýhin gözleri tuz tarapdan gelýän ýola dikildi. Ýol bilen bir eşekli eşegini dewsirep haýdap gelýärdi. Şeýh oňa tarap barmagyny uzatyp pes saýseslendi. Çagyryn. Öňünden çykyp ony pirin ýanyna alyp geldiler. Ýolawçy pire onu hädim ýetmän eşekden düşüp salam berdi. Assalamu alaykum. Pir aleyk ally. Wa aleykum assalam. Nireden gelip nire barýan? Tuzdan gelip naşapra barýan. Şeyh aýagynyň adatyna sydaman gaşlaryny berip oturşuna sözünde dowam etdi. Naşapra barýan bolsaň, sen o ýerde sopulaň hanakasyny tapmaly. Ýolawçy başatdy. Şeyh sözünde dowam etdi. Hanaka girdi. Olar meniň salamymy goşur. Olar meni alyp galmak üçin köp ýalbardylar. Ýöne sen olara aýt. Atyň büdüremesi keramatdyr ötmesinler. Düşündiňmi? Ýolawçy ýene başatdy. Pir elini salgap goýberdi. Eşeklerini şapra tarap ýolunda dowam etdi. Sopalar şeýhi götürüp tuz eltdiler. Şeýhin entegem ata münürlük ýagdy ýokdy. Tuzuň ulamasy Ustad Abu Bekir şäheriň goýundaky Hanagah obasynyň ilatyny ýygnap, şeýhimizi kezebe minirip, anjytman mäna ýelseňiz, size bir ýyllyk salgytdan boşa dolyp zar çekdirdi. Millet kezebe ýasap, Şeyh Abu Seyyid Abul Hayri anjytman onuň dogduk obasyny mäna ýeltdiler. Şeyh 3-4 gün düşükde ýatyp, soňra daş içe çykyp başlady. Ol aýagy galyp, ilki bilen köne galadaky köne mescidiň gapsyna nätledi. Mescidiň diýwarynyň öňünde dyýdana çöken Şeyh owrunyp başlan köneje kerpiçlere ýüzüne bastı. Ullakan gözlerinden dyýman syýrygýan ýaşy sakkalyny siňip baýdýan Şeyhiň gany gaçan dodoklary onuň naşapyrda aýdan beýdini gaýtarady. Diýdaryny gören ýerime ýorturn, baryp diýwaryna ýüzüm sürtürn. Goşun sögüşden çykýar. Ýene de Sarags. Goşuny Saragyň etegine Seljuklardan ýeňirip Gazna gelenine Mesut Sultan gadap dowany giydi. Dogrusy soňky döwür ol bir dowany çykarmaýar diýen ýaly. Kakary Mahmud Şahdan aşyk hem birehim diýip bakalan Mesut Sultan
başgaça bolamaýjak däldi. Sebäbi ol hasyl bulmadyk ýyllary ähli kergen ýollaryna garawl goýup, buğda ýüklü kergenleriň ýüküni öz satyn alýan. Soňra açlyk geçecek derejerine ýetenine ony öz ilatyna gaty gymmat pagadan satyp peýda görýän Mahmud Şanyň ogludy. Açyk adam mudama nägile bolýar. Nägilik bolsa gada berdi. Mesut Sultan gadaplady. Bu wagt onuň göwresiniň ähli öýjündäki gadap bilen birlikde köşküniň ähli künjeklerindäki bozup ýatan gadabym uýanypdy. Onuň ýanyna barmak çetinni. Terzoklar gurultay çagyryp Togurulbeg hökümdar saýlapdyrlar. Çagyrbeg merwe Musa Yabgu saragsa häkim bilenipdir. Abrahim Anal naşapyry eýlepdir diýen ýaly habarlar gazna günne-günaşa gelip durdy. Saparlar sultanyň ýanyna başlaryny etegini salyp girýärdiler. Togurulbeg naşapyry girip Mesudyň tagtyna oturupdyr. Şäheriň ähli mesçitlerini onuň adyna hutba okulyp başlapdyr diýen habary getiren sapar görün. Şu habar bilen gazna ýetýänse ýolly 100 ölüp 100 diýilen bolsa gerek. Sebäbi biz herzoklaryň diňe bir sögüşde ýeňmän. Mesudyň soraýan ýerleriniň uly bir bölegini kesip aranlyklarynyň habarydy. Paşalar üçin ýurdundan kesildigi, teninden kesildigi ahyry. Aşkyl paşalar üçin ýurdunyň bölünligi, ilki bilen köşküne gelýän salgydyň adallygydy. Mahmud Şanyň weriri Abul Abbas Isferani onsuzam hor komdy halkdan salgyt toplamakdan ýüreglerini zanyny dynypdy. Mesut Sultany köşeşdirip biljek güýç ýokdy. Hani Mahmud Şany köşeşdirýän köşk şahiri unsury niredi. Eger bolaýan bolsady, beýle habarlardan soň olum sultan köşeşdirip bilmezdi. Mahmud Şanyň sakyzy ýaş oglun aýadyň toglum uzun saçy bar eken. Bir gerek aýadyň saçyna göz düşen şa oňa pyşagyny dodýar. Üme düşüş oglun bu pyşak bilen owadan saçyny kelip taşlaýar. Mahmud Şa 3 gün hetiret çekdi. Ahyry unsury oňa şeýle manyda urbagy berýär. Ey görlýän şagan saçyn gysgyrtmak betwagtlyk däl. Şonuň üçin gamawatmak hökmanmy? Serwa gazanyň ähli gödelligi onuň gyrkylýanlygyny ahyry. Be urbagy üçin Mahmud Şa ursurynyň agzyna 3 gerek gammat baga daşlar bilen doldurupdyr. Mesut Sultan bu fursat özüni köşeşdirip biljek adamyň agzyny gammat baga daşlar bilen 33 gerek hem doldurmaga taýinli. Ýöne bu fursat onu köşeşdirip biljek iki zat uruşdy. Sultanyň göwresindäki gazaby onuň gylyjynyň içinden çykmaly. Mesut Sultan ýene de teljoklara garşy uruşa taýýarlyk görmäge buyruk berdi. Uruşa taýýarlyk görmek aňsat däldi. Ol edil doýmazdy bolmaz ajdarhadek bardady ýalmap ýudup barýardy. Eger uruşlar ýugurdy şökermedin diýsen, olary Mahmud Şanyň peýdalanyşy ýaly peýdalanmaly. Ýagny uruşlardan kän olja düşürmeli. Bu orta aňsat däldi. Ondan teljoklara garşy uruş olja uruşy däldi. Ol ýurt uruşudy. Beýle uruşlara taýýarlyk görmek kynny. Sebäbi gaznaly goşuny beýle uruşlary kän bir höwes bilen çykyp nokdy. Mahmud Şa 17 gerek Hindistany ýörüş edip, Hindistanly 17 gerek gaznaly goşunynyň agzyny ýagjardyp, oňa yaramaz ýene öwredipdi. Şeýle de bolsa, güýdüň ortalaryna şenni gaznaly goşuny ýörüşe taýin boldy. Salkyn güýd güni Mesut Sultan 50.000 esker 300 sany söwüş bili bilen gaznadan çykyp ýörüş boldy. O gün 1038-nji ýylyň oktýabr aýynyň
7'sidi. Bu wagt Şagyrbek özüniň aňtaw goşuny bilen Hıradyň demir galgynynaky belent baýryklaryň arasyndaky. Araky ýeňilişden soň Mesudyň ýöni ýatmajagy bellidi. Üstüne gapyl bastyrmaly üçin bir aňtaw goşuny dama hereketde bolsa gowdy. Bu bolsa Şagyrbek'iň iň gowurýan zadydy. Ol daş töweregine ýorlayan ownukly ýerli toparlarynyň getirýän habarlaryny jemläp oturşyny ýagdaýy beş barmak ýar bilýärdi. Ýöne ýagdaýdan habarly bolmak bir başga. Şol ýagdaýdan baş alyp çykmak bir başgady. 50 000 esker, 300 tanym söwüş bili bilen Gaznadan çykan Mesut Sultan ýene bir hepdeden Saragsy ýetse. O ýerde Seljuklaryň bir ýygynyň öňünden çykarlyk güýji ýokdy. Ene şu ýagdaýdan çykalgy tapmak gerekdi. Gaznaly goşunyny şüte görekdi güýmemek. Şüte görekdi onuň bir neme haýyny almak gerekdi. Şagyrbek Garahanly şahzadasy Böwri teginiň üstüne gyssaly şapar ýollady. Seljuklar gaznalylara bir naýda ursa, ikinjini urmagy taýyn Böwri tegin Mesut Sultanyň ganym düşmanyny. Şagyrbek iýbiren şaparlaryň üstü bilen Böwri tegininden gyssaly Kuttalýany we Şaganýany eýlemegi soraýady. Ular Mesudyň gol astyndaky ýerlerdi. Goltuğundan diýişlenen Mesut Sultan elini aýagyna uzatmaz. Ol goşunyň başyny gürrüňsiz Böwri tegini tarap ýögürer. Ondan Seljuklar üçin kellesini aňyr ýögüren ýylanyň guyrugyny naýda dürtüp, ony askyndan gaçyrmagy maýdyrar. Şagyrbek'iň pikir edişi ýaly boldy. Gaznalylara garşy madama Seljuklar bilen bir hörpden opýan Böwri tegin, olaryň gol astyndaky iki şäheri bir darbada eýledi. Bu wagt Mesut Sultan bar güýjüni bir ýumruga toplan soň, o şäherler gorowsuz ýenýärli. Gassagly şapar iýberen Şagyrbek hus şu ýagdaýda bil bagyrýardy. Mesut Sultan goşunyň ýüzüni Böwri tegini tarap ýögürdi. Şagyrbek özüniň 5000 atlasy bilen onuň ýeňsesinde galdy. Gaznaly goşuny Jeyhundan geçdi. Şagyrbek'iň pikiri, gaznalylar derýadan geçen soň, köprüýüni ýumrup, olaryň ýyda ýollaryny kesmekdi. Ýöne begiň bir pikiri başa barmady. Böwri teginiň az sanly goşunynyň garşysyna öz goşunynyň ýarsyny alan Mesut Sultan, beýleki ýarsyny köprüýüniň ileri ýüzünde goýup gidipdi. Şagyrbek özüniň 5000 atlasy bilen köpüre zabit edip bilmedi. Ol serkerdeleriň birini 2000 atly bilen şu tögerekde aňta ýürüýüşini guramak üçin goýup öýdi Saragsy dolandy. Sarags. Gadim Sarags. Bugun Seljuklaryň 20 000 atly güýji bilen bir ýumruga düwülen ýeri. Ýöne bir ýumruk entek Mesut Sultanyň ýumrugundan ejidi. Indi 3 gün bäri Saragsy Seljuk begleriniň maslahaty geçýärdi. 3 gün bäri Seljuk serkerdeleri bir şükür tüýkürip bilen okdular. Elbetde Mesut Sultanyň bugun bolmasa ertir bolmasa bir gün, ýeri goşun çekip geljegi düşünüklüdi. Näme etmeli? Bu sowala Seljuk begleri 3 gün bäri jogap gözleýärdiler. Teklip 2'di. Togrulbek bilen Musa Ýabgu Horasan taşlap, wagtynça rey, gurgun sevitlerini şekilmek teklip edýärdiler. Togrulbek goşuny aba saklamagyň aradasy bilen, goşun bar wagty Seljuklar güýçdi. Musa Ýabgu bala çağalarynyň aradasyny edýärdi. Bala çağalaryň başı bütün bolsa, Seljuklarda geljek wady. Şagyrbek Mesut Sultan bilen şu ýerde Saragsy ýene de darkaş gurmagy tarapdardy. Gaznaly goşunynyň güýji köp. Ýöne ol tir hereket etmäge kuýupsyz. Gaznalylaryň söwüşi höwesi ýok. Sebäbi Sarags olar üçin hazynalar ýurdy Hindistan däl. Ondan Horasan bolýar. Bir Seljuklaryň göwün beren arka diýen ýurda ahyry.
Üçüncü gün Seljuk beglerinin geňeşi Sagır begin teklibini kabul etdi. Seljuklar Söwüşe taýynyp görüp başladylar. Böwür teginiň pirimine şolaşan Mesut Sultan gyşy Gaznada geçirdi. Ýaz gelip howa ýylap başlan soň ol hiýinden çykan ýylannek ýörüş şaýyn tutdy. Iki goşun Tomsuň birinji aýyna ýene-de dikleşdi. Söwüş taragysyň golaýyndaky Talhap diýen ýerde boldy. Geçenlik söwüşde Togurul begin atlylarynyň görkeden oýuny ýadandan çykmadyk Gaznaly serkerdiler. Goşuny düz meýdana çykarmadylar. Gaznaly goşuny dag etegine baýyrlyk ýerde Seljuklu garaşdy. Sagır beg olary tekir ýere çykarmak üçin öz atlylar bilen bir näçe gedek çolup gaçyp gördü. Peýda bermedi. Gaznaly goşuny Seljuklary nätekir ýerde garaşýardy. O ýerde Togurul begin ýaýçylaryndan peýda ýokdy. Togurul beg dag tarapdan piýada goşuny sürüp gördü. Belki Gaznalary şöyle tarap kestirip bolar. Gaznallar Seljuk piýada goşunynyň garşysyna piller türdiler. Äpet haýwanlar basanyny basyp, gapanyny gapyp Seljuklaryň hataryna baş aýryk saldylar. Togurul beg goşuny töweşden çykaryp dag etegine çekildi. Gaznallar Seljuklaryň ýygyna düşmedi. Bugün töweş şeýlelik logutordy. Erteri bilen Mesut Sultan Seljuklaryň üstüne iýilşi berdi. İki tarap ılalaşdy. Ilalaşa görä Seljuklar täze eýilen ýerlerini taşlap, ýöňki ýerlerine çekilmeli. Ýöne ilalaş wagtlaýynmy? Muňa iki tarapam düşünmeýärdi. İki tarapyňam güýç toplasy gelýärdi. İki tarapa da wagt utmak gerekdi. Mesut Sultan güýç toplamak üçin hyrada dolandy. Şeyh beglere pata berýär. Mäne gabawdy. Söwüş taýýarlygyny tamamlan Mesut Sultan 1039-njy ýylyň noýabr aýynyň 9-dyna Hıratdan çykypdyr. Ol Seljuklaryň ilalaşygyň şertlerini bozup, Sagır begin saragysy, Togurul begin nişapyrdy. Abrahim analyň bolsa, Nusoýda hem Abewertde häkimlik edýänini bilýärdi. Mesut Sultan güýjüni käberipdir. Birinjisi, Tuz şäherini eýlep, Nusoy tarap ýörüş etmeli. İkincisi, Togurul begin nişapyrdan hyrada ýa Saraga tarap gaýtsa, onuň öňüni gabap, Sagyrbeg bilen birleşmegine ýol bermelilerdi. Sagyrbeg ilk Abewerdi. Soňra beýleki Seljuk begler bilen bile Parawa tarap çekilipdir. Mesut Sultan bilen dikleşeri Seljuklaryň güýji ýeterlik däldi. Muňa düşünen Seljuk begleri Gaznallar bilen gaça uruş etmegi, şeýdip Gaznaly goşunyny gysha şenini ýagşy ıskyndan düşürmegi niýet edipdirler. Mesut Sultan goşun bilen Nusoýa gelende bolsa, Seljuklar ýene çöle çekilip, ogluny şok mal garalaryny Balkan dağlaryna tarap uğradypdyrlar. Bu döwür Seljuklar üçin iň bir kıyın döwür bolupdyr. Seljuk begleriniň, ýesgerleriniň bir näçe günläp ädik tuwalgalaryny çykarman, atyň üstüne uwkun alan gedekleri bolupdyr. Muhydaky o güççüligi Mesut Sultany bir ýerden tez gitmäge mejbur edipdir. Ol 1040-njy ýylyň ýanwar aýynyň 18-ine nişapyrda dolanıpdyr. Bir ýerde hem otgu azyk gitmeçiligi derarly. Goşunyny närazylyk artypdyr. Şonuň üçin Mesut Sultan 1040-njy ýylyň mart aýynyň 16-syna nişapyrdan çykyp Tusa tarap ýörüş urapdyr. Mäne galasy howsala çymypdy. Diňe bir mäne galasy sel, tutuş vilayet howsala içindedi. Bir töwerekdi. Gaznallar bilen Seljuklar ýurt üçin darkaş gurýadylar. Merw ýolundan, Tuz ýolundan haçan kimiň atlygy döküle-döküleýmeli. Mäne galasynyň häkimi şonuň üçin Merw ýolunyň uğrundaky Zakal depesini hemde Tuz ýoluny mäneden iki parsak aralykda ýerleşýän Serkelle galasyna garawullar goýupdy.
Mäne galasy gabaw taýýarlyk görýärdi. Ol şonuň üçin gün öýle agyn wagty galanyň derweziniň öňüne gelen 4-5 atlyny derwede barlar, gala goý bermän salam egleselerdi. Olaryň şeýhin ýanyna gelen Seljuk beglerdigini bilip derweden açdylar. Şeyh bu wagt sopulary bilen bile daşarda tekiniň üstüne oturdy. Seljuk begleri atlaryny athanada gadyga ýyltyp şeýhin ýanyna ýöredi. Şagyrbeg beýleki beglerim onuň hereketini gaýtardylar. Abu Seýid Abulhayr Seljuk begleriň hormat bilen garşaldy. Begler ýada udular. Olaryň ýüz gözleri näçe uksuzlygyndan ýaňa gamaşyp durdy. Ýöne olaryň edýän işlerine ynamlary güýçlüdi. Olar näme hille boldy? Bir içki ynam güýç berýärdi. Ýöne olara hasly güýçli ynam gerekdi. Şol ynam üçin Seljuk begleri bugün ýagdaýlarynyň has kynlaşan günleri şeýhin ýanyna gelipdiler. Olar şeýhin ýanyna edýän işlerine pata almak üçin gelipdiler. Olar bu wagt giň tekiniň üstüne aýagy doşuny gurup, galaşlaryny öňlerini kesip atyp oturuşlaryny şeýhin sözüne garaşýardylar. Abu Seýid Abulhayr bir terlem başyny aşağı salyp oturdy-da ýüzüni göterdi. Ol nazary bilen gözläp Şagyrbege tapdy. Gorasana sen eýelge dersiň. Şagyrbegiň ýada ýüzi ýagtylyp gitdi. Onuň barmaklary özünden beýtyýar gylyjynyň sapyny bir kysymlady. Şeýh ýüzüni Togrulbege dogurlady. Arak senki bolar. Togrulbegiň gögresine bir ýerden nähil bir güýç gelip goşulan ýaly boldy. Oňdaýy gögresi dikelip, eginleri ýaýrap gitdi. Bu sözler şeýhin Seljuk beglerine ak patahydy. Şeýhe olaryň niýetleri aýan bolupdy. Horasany, soňra aragy eýlemek niýetlerini bilipdi. Ol Seljuklaryň bu niýetlerine garşy çykman, olara ak pata beripdi. Abu Seýid Abulhayr bulara pata berdi. Diýmek, olaň niýetlerini Allah garşy däldi. Bu pikir göwün göwresine dolan Seljuk begleriniň ýüzleri ýagtylyp gitdi. Togrulbeg ýeňserine gaňyryldy. Eýizde oturan nökerleriň biri kiçeňrek horjuny oňuzatdy. Togrulbeg içi sowga serpaýry horjuny hormat bilen şeýhin öňüne goýup baş egdi. Şeýhden ak pataýlan begler turmak göre bolurlar. Dergedeniň öňüne galanyň häkimi öz atlylary bilen Seljuk begleriniň öňünden çykdy. Eýeriň üstünde aksamlanan begler galyjyň tapyny bir kysymladylar. Galanyň häkimi bu atlylaryň şeýhin ýanyndan gelýän Seljuk beglerdigini görüp ýynjaldy. Döwür şeýledi. Döwür leňger atyp durdy. Leňger atyp duran döwür terediýiniň bir tarapyna Seljuklardy. Olar bugün Abu Seýid şeýhin ýanyna gelip, ýöldüriniň bir teredide gaznarlardan agyr geljekdiklerine ynanypdylar. Şonuň üçin olaryň keýpi kökdi. Togrulbeg özüniň galanyň daşyna garaşyp duran atlylarynyň 40 mergeni galanyň häkimine kömek üçin galyryp, sarıda tarap ýola düşdi. 3 günden soň mäne Serkelli galasyndan habar geldi. Mesut Sultan Tuz tarapdan goşun çekip gelýärdi. Adamlar gala ýygnanyp, derwedeler ýapdylar. Tuz ýoly bilen leşker çekip gelen Mesut Sultan mäne galasyny gabady. Her gedek uruşa başlandy. Daş töweregi zansy ýaýratmagy Mesut Sultan kakazy Mahmud Şadan öwrenipdi. Bu şonuň üçin o Seljuklaryň saragsa geçip gidenligini, olaryň mänede düşläp geçenliklerini bilýärdi. Mesut Sultanyň aňtýan awy eýýän saragsady. Ýöne her bir tejribeli awçy, awy çykanyna ýeňsizine ýazmadyk gapany galyryp gitmeligi gowurýar. Mesut Sultanyň bolsa tejribesi ýetikdi. Mahmud Şah ogullary Muhammed bilen Mesudy kirjikliginden başlap harby ýürüýüşleri, hatda Hindistan ýürüýüşlerine hem alyp gidýärdi. Mäne galasy ýazmadyk gapany. Saragsa tarap geçşek bolsaň, onu ýazdyryp gitmeli. Mesut Sultan mäne galasyny
Bir zarbada zabt edip alarını öttü. Yöne gala berkti. Galanyň diňlerindäki deşiklerden şuwlap çykýan peýkamlar boş geçen okdy. Bu peýkamlar togurul begin goýup giden ýaşylarynyň atýan peýkamlarydy. Eýem gabogyň birinji gününde Mesut Sultanyň onlap eskerlerin başga-da 3 terkederi şo peýkamlardan gurban bolupdy. Şo peýkamlaryň birini Sultanyň çadyryna getirdiler. Çadyryň penjeresinden düşýän gün şöýlesini peýkamy syňlap duran Sultanyň ýene gazaby depeden urdy. Bir Seljuk peýkamydy. Soňky 2 ýylyň içinde Mesut Sultan şeýle peýkamlar kän görüpdi. Ine indi bolsa, Seljukluň peýkamy mäne garasyndan atylýar. Peýkamy ikä bölen Sultan onu çadyryň gapsyna tarapdan goýberdi. Ertesi gün Gaznaly goşuny gaýtadan hüjüme geçti. Ýöne galanyň diwarlary berkdi. Dagdan agazyndan ýatalan galyň dergödeler daşyndan zyňylýan naýdalaryň zarbyna sarsaýnan diýen okdy. Üstüne de diwaryň üstündäki diňden ähli zady eliniň aýatyny ýaly görüp duran bergenler galanyň kän bir golyny da getirip baryn okdylar. Mesut Sultan bu ýürüýüşe diwar ýumruzy agyr ýaraglaryny almandy. O beýle ýaraglar gerek bolar öýtmänni. Onuň bu ýürüýüşde bar niýeti Seljuklary ýydarlap, ýetip gabap ýok etmekdi. Ýöne entege onuň Seljuklaryň ýydandan ýetip gabap bilen ýeri ýokdy. Indi bolsa ol mäne galasyny gabap ýatmaly boldy. Mesut Sultan galany surnukturup almasa alyp bilmejegini düşündi. Gaba 40 gün dowam etdi. 41-nji gün ýatsa namazyndan soň Abu Seýid Şeyh müridi Hasan ýanyna çagyrdy. Hasan gelenne Şeyh hüjräniň ortasyna ýumşak düşegiň üstüne otyrdy. Hasan gapydan girip bir çete çekildi-de elini döşüne goýdy. Şeyh ýüzüni aşağı salyp oturdy. Ol howlukman ýüzüni ýerden götürdi. Hasan, seniň şu ýyjy bedene owasyna gitmegiň gerek. Hasan tezden çykarman başatdy. Bu owa mäneden 2 parsak uzaklykda ýerleşýärdi. Şeyh dowam etdi. Şu ýerde bir garry kempir bardyr. Bizden ona salam aýt. Goýo biziň üçin saklayan sığır süýdüniň gaýmagyndan alynan ýagy ýebersin. Şeyh tymyp ýene ýüzüni aşağı saldy. Gürrüň uturyny düşünen Hasan ýoşluk gürende aşykdy. Agşam gizi ýarymdan agan soň sakçylar Hasanyň beýline ýüp taňyp ony galadan aşağı salladylar. Töwerek gödürtme garanky. Hasan aşağı egilip nazary bilen garankyny sermeledi. Golaý goltumda hiç kim ýokdy. Gaznarlar hal aňyrda ot ýakyp otyrdylar. Hasan diwaryň düýü bilen ellädim töwerek ýöredi-de. Soňra uğurny ýogary tarap gönlep bedene owasyny nazarlady. Ol owa goly gelenne ay dogup töwerek kümüş ýapynja batyrdypdy. Şeyhiň diýen kempir ne taparkam diýip alada çümüp gelişini ol owanyň çetinden gyryndan duýmady. Büdöwür. Bu zamanada sakçy garawulsy owa barmy? Hasan owanyň sakçylary taklady. Baş telleli, ýani hiç şeýle ýaragy bir kişiniň giýjäniň içinde bolup ýörüşidi. Edýän gurrungy da geňdi. Ýöne şeyhiň ady ara düşenden soň olar Hasany şo diýilýän kempiriň öýüne alyp bardylar. Garawullar palçykdan salynan öýüň gapysyny kän kakdylar. Kempir megerem agyr okudy. Ine birden gapa açylyp, saçlary çalamçaş, bir gözi açyk bir ýumuk, eginindäki jinnetini oda saň tutemejek 100 ýaşly kempir daş çykdy. Hasan daş töwerege gözüni aýlady. Töwerekde sagylýan sığır hadel, hatda hiç bir canly canlary da göz düşmän aljyrady. Bu şeýhiň diýen kempir bolmaly elli. Takçylar kempire şeýhiň fargyny ýetirdiler. Geň zat. Kempir sesini çykarman diňledi-de, ýygyny ýugurylyp öýüň içine girip gitdi.
Tegel salımdan ol eli yatı gol solda çıktı. Kempir Gasana açık yeke gözü bilen siňerilip bir seretdi de gol sağını tuttu. Gapaklı gol sağının içinde pişigin kelleti ýaly ýag ýatyrdy. Gasan ne edip gol sağı elini yetirenni, ne edip owadan çykanny, ne edip ýene de galanyň düýbüne gelenini duýmady. Takçylar Gasanın gelenini görüp onu ýokaryk çekip aldylar. Bu wagt daňyň düýbi saz beripdi. İr bilen hem şyýhyň keýpi ýokdy. Ol ertir namazyny okap bolan soň mesçidin gapysynaky kürsä geçip oturdyny. Ozoklarda ot yakmagy, hemde mis gadanlary atyrmagy buyurdy. Soaplar ozoklarda ot yakıp 2 tane mis gadan atyrdylar. Şeyh Hasanyň getiren ýagyny 2 bölüp, hertini bir gadanyň içine atdy. Gadan misin ýüzüne tırpıp giden yağ börekleri kim-kimden keçirip, ahiri bıgırdap, qaynap durun, köl çay vuruldu. Şeyhin nemetse golyanını hiç kim düşünen oktu. Adamlar uruş bile başa gaydılar. Mene galasının düýbünü 40 gününü yitiren Mesut Sultanın içini it yırtýady. Şonuň üçin ol şu gün ir bilen yakın adamlarynyň maslahatlaryna eýerip, gala yaraşyk baglaşmak üçin elçi berdi. Yaraşyk baglaşylan gala her näme-de bolsa ýeňsede galan duşmanyny eldi. Eli ak paydakly 3 atlynyň garnarlaryň goşundan çykyp, bärik uraryny gören takçylar tiz galanyň häkiminiň ýygynyň adam ýolladylar. Galanyň häkimi gelip elçilen habaryny aldy. Şäher çagyny ak paydak götürüp gelen elçileriň habary düşünüklüdü. Mesut Sultan yaraşyk teklip edýärdi. 40 günüň gabagy galany ýad edipdi. Azy gowkadyň näçe wagty ýetişegi belli däldi. Adamlar tapdan düşüpdiler. Yaraşyk bir ýagdaýdan ingoş kalgady. Galanyň häkimi ýanynyň 10 atly bilen elçileriň ýygyna düşüp, garnarlan goşuny gurdy. Sultanyň şadyryna 50 adım töweregini ýetmän elçiler atdan düşdiler. Mänilerim olaň ýygyna ýerdiler. Ine depesi tyllaý gotoldy ak ýüpek şadyr. Ulak görüşlerden soň ol ak renkini yetire gelipdir. Ýöne bu gaýta oňa haýbat berýärdi. Gapsynyň ýeriňdäki ýüpek gotoldylar. Dağ eteginiň şemalyna argyn atýan bir şadyra goly geldiňçe, mäne galasynyň häkiminiň bedenine howsala gaplap, dyýylarynyň ysgyny gaçdy. 10 atlydy hal ýeňsede galypdy. Takçylar häkimiň ähli ýaragyny sapara aldylar. Şadyryň agyna takçylar hem onu ilk duýmy barladylar. Ene ahyry häkim düzlüge çöken äpet taş ýal bolup oturan haýwatly şadyryň botagodundan etdi. Onuň ilki gözüne iýilen zat şadyryň ortadan dikligine asylgy duran ýalaňaç kılıç boldy. Bir Mahmud Şanyň edehedi. Kakaz bilen köp ýürüşlere gatnaşan Mesut onuň ähli gylyk häsiýetlerini, enliklerini diýen ýaly özüne alypdy. Ýöne Mahmud Şanyň 40 günläp gala gabap ýatany oň şu wagt ýadyna düşenokdy. Ine Mesut Sultany 40 günläp şüýerdi. Şu kidijik galanyň düýbüne eglen adam oň öňünde dur. Bardadyň sebäpkär şu adam mukaweri. Mesut Sultan galada ýene bir adamyň, Abu Seýid Abul Haýryň bardygyny bilýärdi. Ýa-da şeýhin gudraty Sultany 40 günläp şüýerdi, daň poýdymyka? Mümkin. Sebäbi şeýh Allah Sultandan has golydy. Şadyryň törünü üstüne ýumşajuk düşük taşlanan pesjik tekeniň üstüne oturan Mesut Sultanyň botagodan girenlerini 2 nökeriň ortasyna oturan häkimi tüýtmüt edäýet geldi. Ýöne taklandy. Yaraşygyň öýdüğü günleri bardy. Ondan galanyň içinden oňa iň gerekli adam häkim däldi. Sultan ýerinden turdy. Onuň zer sapaklar we tikiren eşikleriniň ýuwuşgyny häkimiň gözüne gapdy.
Ol özüniň ne edip 40 günnäp sultanyň goşunyna garşy durup bilenine hayran galdy. Ol gorkdy. Sultanyň sesi uzak bir ýerden eşdilýän ýaly bolup oň gulagyna geldi. Sen ýaşy mergenleriňi bize berersiň. Şondan soň biz dessine sarasy tarap uğrarys. Häkim diňe başatdy. Az wagtdan soň Mäne'niň häkimi Gaznary goşunynyň 100 atlysynyň öňüne düşüp gala girdi. Ol 40 mergeni galadan daşary çykardy. Yaraşygyň şerti şeýledi. Galanyň diýwarynyň düýbünü ölümüne garaşyp duran mergenleriň haly perişanly. Olar ölümünü boyun alypdylar. Şo pursat Mesut Sultanyň şadyr tarapdan at şapdyryp gelýän sapar görünýär. Mesut Sultanyň 100 atlysy ýeňse çekildi. Yetip gelen sapar Sultanyň täze permanyny okudy. Sultan mergenleriň sag gollaryny kesip olary diýer galdyrmak buýurýardy. Mundan 15 ýyl ozul Mahmud Şah'nyň serkerdesi Tuğsun häkimi Arslan Zadiebiň Selçuklulara yer berseň iň gulmanyna ýa ýatyp bilmezler ýaly. Olaň Fagelniň başam marmygyny kesýän maslagatyna şa gulak gabartmandy. Bugün onuň ogly şo maslagaty aňyr ýan bilen berza edýärdi. Şo ýerde galanyň diýwarynyň düýüplerinden mergenleriň sag gollaryny kesdiler. Sopalar gollary kesilen ýaşylary gala alyp girdiler. Mescidiň öňünde mis gadynlarda ýağ gaýnap durdy. Jerhitlep yara azmy diýýärler. Mergenleriň kesilen gollaryny ýaga sokup çykardylar. Gapynyň öňünde kürsüde oturan Abu Seýid Abul Hayr kürsüsü bilen bile ýere tiňip barýan ýaly. Şyýhyň gözlerinden dynman ýaş akýady. Onuň dodaklary çalaja gymyllap şol bir jümläni gaýtalaýady. Mesut öz mülküniň sagolunu kesdi. Şyýhyň gany gaçan dodaklary ýugoşy hümürdäp onuň aňyna gelen fitirleri sanap başlady. Zulümkeşler özüň ýalyna atar. Ak seheriň ahy bogozdan tutar. Ey ýol kesen, jeda pursodundan gork. Senin kesen ýoluň seni de sapar. Tägel salymdan Gaznaly goşuny galan gabygyna aýryp sarasy tarap uğrady. Zamanalar çalyşygy. Daňdan akan. 1040-njy ýylyň may aýynyň 14-üne Mesut Sultan sarasy eýlepdir. Sarasy azyk ot ýokdy. Gaznary goşunyň haly barha petelýärdi. Şo ýagdaýda Mesut Sultan maslahat çagyrypdyr. Ol käbir terkerleriniň hyrady çekilip, goşuna dýyn şermek, azyk owkat toplamak, soňra Selçuklaryň üstüne gaýtadan ýürüş etmek barada teklibini kabul etmendir. Sultan diňe merwe gitmegi, äli meseleni şo ýerde çözmegi buýurupdyr. Şeýlelikde 1040-njy ýylyň may aýynyň 16-syna Gaznaly goşuny Sarasdan çykyp merwe tarap ýola düşüpdir. Bu wagt Selçuklar çölledi. Sarasyň gulaýyndaky dag etek baýryklaryna bolan söwüş olary ýeňiş getirmän soň. Olar bir gedek ähli goşuny ogluny şok, mal garasy bilen Sarasyň gaýratyndaky giň çöllüge çekilipdiler. Mesut Sultanyň Sarasdan çykyp merwe tarap ýola düşenini Gaznalylardan gaçyp şöyle çykan ilat Selçuklara ýetirdi. Tiz belli bir karara gelmeli. Selçuk begleri maslahat edildiler. Bu wagt gün orta bolup barýardy. Äpet sadak Selçuk beglerine saýy boldy. Musa Yabgu, Togrulbeg, Şagrebeg, Abrahim Anal, Karahanly şahzadasy Böwri Tegin, Şagrebeg'iň ogly Yakut, Arslan Yabgunyň ogly Gutulmuş, Akty Hajip, Alty Hajip ýene-de bir näçe begler äpet sazygyň kölegözüni içdiler. Musa Yabgu sazygyň kölegözüne ýazylan galan keçäniň üstüne oturşuny howlukman
telpegini çıkaryp seyizarıp duran giyin maňlaýyny ýüpek ýagly bilen tüpürip goýberdi de söze başlady. Mesut Saragystan çıkypdyr. Onuň ury merwe tarap. Giýişgarda ertiýeriň bir ýerine onuň ýoly biziň üstümizden düşer. Inniki maslahat. Yaş gan gızgın bolýar. Hol şetde şägäniň üstüne ornaşan yaş begleriň gowratdy. Olaň bar birden gürleýän soň näme diýänini de düşünip bolanokdy. Musa ýabgunyň sag tarapyna aýagy doşuny gurup, galyjyny ýöňüne kesep atyp oturan Togrulbeg ýeňsesine gaňrylyp gaharly ardynjyrady. Yaş begleriň sezine suw diýip boldy. Togrulbeg söze başlady. Adamlar, biz entegem Mesut bilen başa-baş tögüşe taýýar däl. Men entegem ozurky pikirimdi. Degistana çekilip, wagtlaýynça gürgeni ýurt tutunalyň. Soňra Şagrybegiň batyl sesi oň sözüni böldü. Biz şu ýerde Mesut bilen belletin etmeli. Mesutda güýç galmady. Oň goşunyň çalajany bar. Şu çöliň içinde 4-5 gün helak etsek, ganlarlar derbi dağın edip bilýäs. Abrahim anal galyjynyň ugyny ýokary götürdü. Bu onuň söz soragydy. Musa ýabgu oňa tarap ýüzüne gürüp aýdy berdiň terzide başatdy. Şagrybeq dogry aýdy. Mesudyň goşuny şu wagt tapdan düşdi. Ganlarlar näçe wagt bäri ölmez öýdi adyk gülen gün görýärler. Atlarym aç horkomsy. Şu wagt Mesudyň goşuny kowsa ýetip gaçta gutulup bilmez bir hally. Ýene de ýaş begleriň gowratdy. Mesudyň diýişine kakalyň. Besir, näçe gaçyp terip ýörüp bolar. Togrulbeg beýdek ýaşlaň badyny almady. Ol ýaş begleriň söwüşe högösökdüklaryny begenni. Oň özüm Mesudyň diýişine näçe tiýir kakyp bilseler, şonça da begenjekdi. Ýöne terap bolmaly. Şu ýurtda ýurt tutunmak gowy, ýöne ýurtdan ýöňe bala çağı düşýärdi, goşun düşýärdi. Bala çağı bolmasa seljuklar ýokdy. Goşun bolmasa seljuklar ýokdy. Musa ýabgunyň sesi Togrulbegiň pikirleriniň arasyny böldü. Oğlan şok mal garalar desine 2000 atly bilen çölüň jümmesini gurutmaly. Abrahim 1000 atly. Böýür tegin 500 atly bilen Mesudyň öňünden çykyp, ýejegirimde şodup gyryp onuň goşunyň haýnalsyn. Biz bolsa, Togrulbeg bilen Şagrybegdäki 15 000 gowrak atly bilen merwe tarap çekileliň. Mesudy çölüň içinde daraşalyň. Allah bizlik bolsa, işimiz oňuna bolar. Musa ýabgu sesini kesdi. Sadagyň düýüne ümsümini garalaşdy. Hatta herlen bäri serçe bolup jürkülleýän ýaş beglerdenem ses çykanokdy. İşmadama sözden agyrdy. Söz ýelek, iş gurşunly. Bu wagt seljuk begleri üçin iň jogapkärli porsatdy. Her kim ýene bir gerek öz pikirini, öz ynanjyny, öz agyrymny ölçäp görýärdi. Agyrym tümlügi Şagrybegiň sesi boldy. Düşünükli. Göýe şu töde garaşyp duran ýaly seljuk begleri ýeňillik göre demallylar. Tegel salymdan äpes sadygyň kölegi boşap galdy. Daşanyň 2000 atly goraw bilen oglanyşok mal garalary çölüň jümmesini tarap ýola saldylar. Soňra Abrahim anal 1000 atlysy, böýür tegin 500 atly bilen 3-4 günlük adyk owkatlaryny ata basyp, gandarlyň öňünden çykmak üçin Saragys tarapy ýollandy. 6 hajyp 1000 atly bilen goýular gömmäge ýeberildi. Mesut Sultanyň merwe tarap ýörejek ýolunaky ähli goýular çöp salam bilen petiklenip gömülmeli. Musa ýabgu, Togrulbeg, Şagrybeg dagy galan 15 000 oğlay atly bilen şu töwerekde at üstünde ýagdaýdan mudama habardar bolup ýörmeliler. Şöl bolýar. Diýer adam üçin bolsa teşnelikden uly ýagy ýok bolsa gerek. Saragystan beri bu tarap uğran gaznaly goşuny moňa eýýäm ýörüýüşiň başyna göz ýetirdi. Goýular gömülgüdi. Şoň üçin ýanyňa alan suwuň hem damzasyny, her damzasyny
tığşitlimaly bolýardy. Üstüne zäherlerin guyunun suwuny içen eskerlere içkeşme degip goşunyň bir bölügini ýaýrady. Goşuny ýaýran içkeşmäniň ziýany hem az güçdärli. Ýön ýörüýüşiň 6-njy güni deperiň aňartyndan şar tarapdan çolup çykan terjuk atlylaryna göz düşen gaznarlar suwsuzlygyň içkeşmäniň entek bärkice belalardygyna göz ýetirdiler. Bu atlylar Ibrahim Inal bilen böwür teginiň atlylardy. Terjuklar goýa ağla gabylan goýun türsüniň üstüne şolýan möjek ordusy ýaly gykulap ýenýärdilerdi. Goýunyň guyrugyny goparyp gaýdýan möjek ýaly goşunyň esli ýerini parçalap ýyda dönýärdiler. Gaznaly goşuny ertesiň ganyny sarktyryp mer bilen sargysyň ortasyndaky daňdanakan galasyna goly geldi. Düňle çöl dymyp ýatyrdy. Ümsümlük. Ýöne bir ümsümlük ağırlığıçydy. Aňry ise bir parsak aralykda terjuklaryň 15.000 atlasy bir ýumruga öwürlip çölüň demine diň salyp durdy. Togurulbek müň ýagaçyny gaznarlaryň üstüne berdi. Gaba telpekli atlylar deperiň aňartyndan gykulap çykyp üstlerine dökülenine gaznarlaryň gözüne daş töweregiň ot şöplerde teljuk atla tolup görünýärdi. Atlylar topor bolup ýenişlerine goşuna goly barman, onuň üstüne ýagyşdek peýkam ýagdyryp ýygyna durunýardylar. Gaznary goşuny ilkinji gerek çölüň giň beşugde dikilen şar tarapy jüw bolup duran eşik kimin bir zatdyny göz ýetirdi. Onuň haýdy jühünden nähili belanyň gizlenip ýatanlygyny Allah bilsin. Howadan uruşun ýyty gelip durdy. Terjuklaryň sögüş tilsimlerine belet tejribeli serkerde begdowdy hajyp olaryň mundan aňryk gaznarlary goýbermejegine düşündi. Ol göwünni biri baglap ertir namazyndan soň Mesut Sultanyň huzuruna bardy. İki depäniň ortasyna daşany gaznaly goşuny gabap oturan ak ýüpek çadyra giyirmäge het edip bilýän adam azdy. Ýöne begdowdy hajyp bu çadyra giyirmeli. Ol sultana bir sögüşiň bolmalylygyny, terjuklar bilen ýaraşyk baglaşmalylygyny, ýogsa gaznary goşunyň maskara boljakdygyny aýtmaly. Ine, bu botogadan etdi. Şol gylys çadyryň ortasyna dikligine asylyp dur. Çadyryň töründäki şol seki, gaptanyna üstü meýküýdeli peslezik seki. Sultanyň sakysy, ýaş ýigit ýalňyja meýli käsen oňa uzadan bolsa gerek. Sultanyň meýesmen murtlary ölje durdy. Sultan ümledi. Saky çadyrdan çykdy. Sultan ýüzüni götürdü. Begdowdy hajyp çadyryň ortasyna gelip söze başlady. Sultanım, goşunyň taby pes. Sultan tezini çykarmady. Begdowdy hajyp dowam etdi. 500 gulam Seljuklaryň tarapyna geçdi. Sultan tezini çykarmady. Seljuklar bilen ýaraşyk baglaşmak gerek. Sultan Begdowdy hajypa gözlerini ağlardyp seretdi-de, ýene de meýli käse ýeline getirdi. Ak çadyra tähelse umyt bilen giren Begdowdy hajyp ýüzüni sallap çadyrdan çykdy. Ertesi gün 1040-njy ýylyň may aýynyň 24-üne Mesut Sultan goşuny bilen daňdanakan galasyna geldi. Terjuklaryň bir ýumurtga dügülen 15.000-den gowrak atlasy olaň ýydy bilen garama gelýärdi. Mesut Sultan galada düşlemek bardak teklibi oňlaman 5 parsak aralykdaky howza tarap gitmäge buyurdy. 5 parsak aralykdaky howza tarap gitmäge buyurdy. 5 parsak arany gaznaly goşunyň geçip bilmejegi bellidi. Has dogrusy, terjuklar oňa bu arany geçmäge maý bermediler. Şar tarapdaky depeleriň aňartyndan hatda olaryň atlarynyň kişiňeýän seslerine şenleşdirip durdy. Muňa düşünen Begdowdy hajyp öýdene göpaly adamlaryny ýanyna alyp müň atly bilen şöyle çekildi. O terjuklar bilen özü üçin ýaraşyk baglaşmaga taýinli. Müň atlynyň goşundan bölünip şöyle tiňip gidenligini, galan goşunyň bolda howda tarap hereket edýänligini togrulyga ýetirdiler. Bu wagt Musa Ýabgu Şagryb
Abrahim Anal, böğrü tegin hemmeti aygıtlı purtodun gelenini düşünürler. Biri-birinin gözlerine seredeninden näme etmeliligine sessiz düşünen Seljuk begleri böküp atamynlar. Bütögöş, sögöşüdü. Bütögöşde Seljuk atlary yel bolup uçtular. Bütögöş, sögöşüdü. Bütögöşde Seljuk kılıçlary yıldırım bolup sögöşdüler. Bütögöş, sögöşüdü. Bütögöşde Seljuk peygamlary azal bolup ýagdylar. Bütögöş, sögöşüdü. Bütögöşde Seljuk ýigitleri duşmana arslan bolup topuldular. 15 000 Seljuk atlasy özünden fan taýdan agdyk gadnary goşunyň üstüne döküldü. Bütögöşde sögöş hereketini düzmäge, onuň pikirini etmäge hiç kime maý bolmady. Beýleki bir tarapdan bolsa, enni gör näçe ýyllar Seljuk atlylarynyň kellesine diňe şu tögöşüň, şu aýatly tögöşüň pikiri bardy. Bütögöşüň pursaty gelipdi. Bütögöş pursat sögöşüdü. Şagyrbek bir wagt sagdygyny boşadypdy. Ol haýdap gylys urýady. Togrulbek şep eginine atlylary bilen otly peýgamber atyp, duşman pillerine ot berýärdi. Gaznary eskerleri başyny gutorda gaýyrly. Olaryň Seljuk atlylarynyň arasyndan täýelse boş ýer tapany gaçyp şöletin ýerdi. Gaznary goşuny şörüň içinde gum howurny ereýän gar ýaly barha kişilip barýady. Mesut Sultan aljyrady. Onuň töweregini 1000 ogly atlasy galypdy. Ýöne olaryň daşyna Seljuk atlylary aýranyp kerçäp gelýärdi. Ol öz atlylarynyň ortagyna duruşyna gowrawynyň barha ýykylyp barýanyny görýärdi. Ol iň soňky pursat daýwatynyň kellesiniň üstü gözüni töwere aýlady. Çep tarapda Seljuk atlylarynyň sany azdy. Sultan gylyjyny gynyndan çykardy da buýruga garaşyp duran 100 sany janpinaga tarap öwrüldi. Aýdym bilen 100 atlysyna baş bolan Mesut Sultan Seljuk atlylarynyň böwşeňrek ýerinden ýaryp çykdy. Ol daýwatyň üstünde 100 atlynyň öňüne düşüp barşyna beýik tepäniň üstüne aşyp gözden itdi. Mesut Sultan soňlar öz ýakyn adamlaryna mydama şo bir düýüşi görýänligini görüň berýär eken. Seljuk atlylary Mesut Sultanyň gabygyny barha gyzyp gelýärler. Ýene sägel salymdan olar Sultanyň boýuna syrtmak atarlar. Birden Sultan gara selleli näme tanyş bir atlynyň gylyç bilen özüne ýol arçap ýetip gelýänini görýär. Ol şeperi bilen üstü boş atyň jylawyny tutup gelýär. Ýene ol goly gelýär. Sultan piliň üstünden böküp boş ata menýär. Ikisi de atlaryny ýüdüň salyp gabygydan çykýar. Gara selleli hol öňde at çapdyryp barýar. Sultanyň onuň ýygynyň ýetesi gelýär. Ýöne ýetip bilenok. Birden ol gara selleliň ýygynyň ýetdi. Mesut bu atlyny tanaýar. Bu atly onuň kakasy Mahmud Şah bolsa näçek. Mahmud Şah oğlunyň ýüzüne närazy bir nazar oklap gözden ýetdi. Mahmud Şah'nyň uruhy oğlunun närazy bolsa gerek. Onuň döwletini oğul saklap bilmedi. Zamanlar çalşygy gelip, indi döwlet Seljuk türkmenlerininkidi. Ýeňiş habary tiz ýaýrady. Bu habar Mäne galasyna ýetenine Abu Seýid Abul Haýryň gözlerine şöhlindi. Ol sopularyny derrew atlary eýerlemek buyurdy. Başyna kasap sellesini, eginine zer sapakly doňuny geýen şyh atlary aýgarlygyna sürüp ertesi gün Daňdanakan meýdanyna gelip ýetdi. Abu Seýid Abul Haýr Mäne baba Seljuk türkmen döwletine, onuň hükümdarlary Togrulbege, Şagyrbege Daňdanakan meýdanyna döwlet patasyny berýär. Söz soň ýerine 1040-njy ýylyň maý aýynyň ahyryna Seljuk begleri Merewde uly gurultaý ýygnapdyrlar. Gurultaýda beýik Seljuk türkmen döwletiniň gurulunyny ýylan edilýär. Şagyrbek Horasanyň hükümdary diýip bellenýär. Ol Merewde oturmaly. Togrulbek beýik Seljuk türkmen döwletiniň sultany diýip ýylan edilýär. Ol Nişapyrda oturup
Günbatarda döwletiň şäklerini giňeltmeli. Tiz wagtdan Togrulbeg bilen Sagryrbeg, Reýi, Hemedany, Asbahany, Balhy, Hyrady, Zakawkaz ýani eýleýärler. 1055-nji ýylda Togrulbeg Bagdada ýerleýär. Halifeň gyýdyna öýlenýär. Toýda terzuklar oturup turup dyýlaryň üstüne böküp, tan etdiler diýip. Siriýaly ýyl ýazgysy Ebrey ýazýar. 1071-nji ýylda Sagryrbeg'iň ogly Alparslan Malazgir söwüş meýdanyny özüniň 15 minlik goşuny bilen Bizantiýa imperatory Araman Diogeniň 200 min adamlyk goşunynyň garşysyna çykyp, ony derbi dagyn edýär. Bu söwüşde Seljuk eskeri Bizantiýanyň imperatoryny ýetir alýar. Alparslan Seljuk türkmen eskerini bayrak hökümini Gazna şäherini sowgat berýär. Gazna Mahmud Şah'nyň şäheri Gazna. 1151-nji ýylda Hinduşyň häkimi Hüseyin Zahansyz Mahmud Şah'nyň nesiller tarapyndan öldürilen 2 dogonynyň aryny almak üçin Gaznany basyp alyp ony 7 günnäp oda berýär. Mahmud Şah'nyň jesediniň galynlaryny mazaryndan çykaryp zyňýar. 1222-nji ýylda Çingiz Hanyň Ediz ogly Ugedey Gaznany düýüp teýkarly ýumurýar. Häzir onuň harabalyklary Kabulun goloyuny hiç kime gerekmejek deper bolup ýatyr. Ikinji bölüm. Sırlı kerwen. Ýene-de söwüş surnaý sarynýar. Daňdan akan söwüşinden soň Seljuk türkmenleriniň bir bölegi günbatary Anadolu topraklaryna tarap ýörüş edip başlapdyr. Seljuk ýörüşleriniň güýçlenýän döwründe Anadolu'nyň günnäwrüni kiçirek Gürjü we Ermeni şalyklary bardy. Olar Bizantiýa imperatoryna tabiinler. İmperator Konstantin 9-njy Manamah döwletiniň günnäwr şäherlerini Seljuk türkmenlerini goramak üçin köp iş alyp barypdyr. Ol 1045-nji ýylyň ýazyny özüne tabiin Gürjü şahzadasy Liparidiň serkerdeligini ulugor goşuny Dwine tarap ýollapdyr. Bu habary eşiten Togrulbeg Arslan Ýabgunyň ogly Gutulmuşyň serkerdeligindäki ýygyny olaň garşyna ýeripdir. Türkmenleriň Bizantiýalar bilen ilkinji saknaşygy 1045-nji ýylyň güýdünde Genjäniň goloyuny häzir Begzan bolupdyr. Bu saknaşykda birleşen Gürjü, Ermeni, Bizantiýa goşuny symyptyra gedilip, goşun başı Bahram wepat bolupdyr. Araz derýasynyň boyu bilen öňe süýşen Gutulmuş bir ýeňşi Togrulbege buşlap, bir ýerleriň baýdygyny, hemme zatlaryň bollugyny, Urumlylaryň, Bizantiýallaryň söwüş ukybynyň pesdigini, şonuň üçin bir ýerleriň aňsatlyk bilen eýlenip bilinjekdigini habar beripdir. Togrul sultanyň aýagynyň astyndan oz çykýardy. Onuň öz ýurduny howpsuz edip gelýärdi. Ýurdu näçe howpsuz etjek bolsaň, herketler şonçada aňyr süýşürmeli. Terkedi süýşürmek dillaň satdy. Ol goňşuň melleginiň gazygyny bir ýadym aňryk kakan ýalyl. Terkedi süýşürjek bolsaň goşun sürmeli, pida bermeli. Beg bizatlar göre gelýärdi. Ýöne olyny garrapdy. Dogry, süýüni süýräp bilmän oturan goja däldi. Ýöne 6-10 tegelep barýan göwre, inni kän bir göwüniň diýenini häberip bilen okdy. Ondan hem şol göçägöç ýyllary garawymda gar ýaslanyp ýatylan giziler hem inni öz ediýetiniň uzuny gamçy edip göwräňe şawlap durdy. Gutulmuşdan hoş habar gelenini eýýäm 3 ýyl bolup gelýärdi. Oň gollaw gerekdi. Gollaw berjek bolsaň Urumlylardan bir lukmany börüp almaly. Hem öz agzyň ýagzarar, hem duşmanyň dyzyna kakdygyň bolar. Togrul sultan Ala baharyň aýazly günleriniň birinde Seljuk şahzadalaryndan
Çağrıbegiň ogly Yakut bilen Musa Yabkunyň kişi ogly Hasany Ere şäherine köşgüne çağırdy. Gara der telpekleriniň etegini ýaşyl ýaglyk bilen bogup taňan kese postunyň birini kümüş tokoly ýasy gaýyş kemer bilen şektirilen ýigitler yksamdylar. Olar Togurulbegiň öýlerini hem üçin çağırynlyklaryny bihabardylar. Ýigitler indi bir näçe aý bäri şäheriň etegindäki düllükde öz ýygynlary bilen türgünleşikde bolandylar. Köşküň içinde hem şep goltukdan atylygy gylyjyň tapyna uzatmagy enni geden eller bir ýerde durunokdy. Togurul Sultan bu ahwalatga aňdy. Öňünde togusçok bar fiýaly bolup duran iki ýigit garry begiň ýaşlygyny ýadyna düşürdi. Garagymda süýnüp barýan keýigiň ýydynyň süýnürün peýkamlarynyň göni baryp şenelen ýerine sümüşi. Toguruluň peýkamyny Allahyň özüne şana dogurlaýar diýip at alyşy ýadyna düşen begiň göwüni ýumşap, özüne göwün ýeticilik bilen ýylgyryp goýberdi. Birdenem özüne gelip haýykdy. Goja begiň doduklary mümkünläp gitdi. Sana mümkürlük göwünime gelen üçin günämete gör, perwerdigarim. Togurul Sultanyň uzun hortap barmaklary sakkalynyň uzun typap goýberdi. Ol tördü giň sekiriň üstüne ýaýrap oturan ýerinden aşaret edip ýigitler ýanyna çağırdy. Gapynyň agdyna giren ýerine duran ýigitler ýeriniň gozgonylar. Ýaş göwreler herekete gelenden olaryň gylyçlar hanzarlary tebil tapyp şıňgyrdysy otoga doldy. Yakut bilen Hasan garry agalarynyň rahatlygyny bolmajak bolup gylyçlar hanzaryň sapyna ýapyşdylar. Otogyň içine ümtümlük aralaşdy. Ene hut şu ümtümlügem garry begiň bar rahatlygyny alýanda atdy. Ol ümtümlükden ölür ýaly gorkýady. Oňa göwünniň rahatlygy üçin gylyçlar hanzaryň şıňgyrdy. Galkanlaryň zarňyldygy gerekdi. Ýöne Begdada ýigitleriň bu zatlaryň habary ýokdy. Olar Fekiniň öňüne baryp aýak çekdiler. Fagerlerini döşüne goýan ýaş ýigitler garry agalaryna ýurduň sultanyny edip bir salam berdiler. Togurul Sultan ýigitlere oturuň diýip işaret etdi. Ýigitler hoglukman ýeňiljek göwrelerini galyň halyň üstüne goýberdiler. Gylyçlaryny öňüne kesip atyp aýbodoşuny gurup oturan Begdady ýigitleriň gözleri sultana dikildi. Togurul Sultan ýerinden şala gowsunyp oturşuny göwünne jaýlady da ýuwaşça dillendi. Yakut, Hasan, siziň görüşe gitmeli wagtyňyz geldi. Otogyň içine gulagyň kesip barýan ümtümlük aralaşdy. Gatrak dem almagada şekinýän ýaş ýigitler duruş bile gulagy öwürlüp sultanyň inne kirjek sözüne garaşdylar. Sultan sözüne dowam etdi. Gutulmuşdan hoş habar gelenine esli wagt boldy. Size minni ýüň ýeten ýigitler. Her biriňiziň epesli ýygynyňyz bar. Bir aýyň içinde ýygynyň üstüne ýetirip, gerek geraňyz jemläňdi, urumyň bärsini sapagurlap gaýdyň. Duşman biri hiinni sümp ýatan saçan hasap etmesin. Sözün soňdan Togurul Sultan gürrüň gutor diýilen şekilde fagerliň barmaklaryny ýazyp goýberdi. Yakut bilen Hasan deň ýerinden gopdy. Giň sekiniň üstüne ýaýrap oturan ýaşuly olaň agasydy. Ýöne ol ýurduň sultanyny. Beýik başyň beýik derdi bar diýilipdir. Şonuň üçin bir ýerde haýsy da bolsa bir sözüň, hereketiň artykmaz bolaýmak ahmally. Şonuň üçin sözsüz ýerinden turan ýaş ýigitler fagerlerini döşüne goýup, üç ädim ýyda çekildiler-de. Soňra ýyda öwürlüp gapa tarap ýöneldiler. Çağrı begiň ogly Yakut bilen Musa Yabgunyň ogly Hasanyň serkerdelerindäki Seljuk goşuny 1048-nji ýylyň ýadyna Bizantiýanyň tamirlygyndaky Vaspurakan karollugynyň şäklini arlaşdylar. Bu karolluk Van köýlüniň töwereginde ýerleşýär eken. Bir ýeriň häkimi Aron, Gürjistanyň hökümdary Katakalon Kekaumanosdan kömek sorapdyr. 10 miňlik Seljuk goşuny
Zap deryasynyň kenaryna gelip goş bastı. Bir dağlyk kem bayırlyk ülkede urumlary gözläp ýöreningden bir amatly ýerde olary garaşanyň gowdy. Goşun ýadaman diýensen aljakdy. Duşmanyň bolsa gitşek ýer bolmaz. Ýurdunyň çetinden giýren soň ol ýokman bir ýerden gara berer. Goşun başlaryň bir pikiri süňüne şenni ornan seljuk ýygyny çadyr urap giden düzlüge ýarap gitdi. Yakut bile gazan bölük toporlary şahar tarapa ýollap, ýagdaýdan habarly bolmaga çalışýardy. Ine bugünem şahar tarapa owunu uşak toporlar ýola düşdi. Olar diňe bir duşman atlylarynyň gözlerine däldi. Atlar üçin o tiýmiň, atlylar üçin bolsa o koduň gözlegine de deňs ýadylar. Visak başı Nizak Tarhan üç atlynyň öňüne düşüp deryadan atyny urdurup geçdi-de, aňarky kenarda beýik tepäniň üstüne çykyp ýeňsegine gaňyrly. Hol-ha deryanyň aňar tarapyna düzlükde seljuk goşuny gyzyl ýaýryt bolup ýatyr. Göýe toýa gelen ýaly. Käbir çadyrdan uğudun sesem gelip dur. Deryanyň kenaryna nökerleriň atyny ýuwup ýöreni, suwa düşüp ýöreni haýsy. Rumullardan hem habar yok. Guyruğunu basmasan, item ýürnok diýilýändir görün. Ýöne urumlullaryň guyruğundan basılıp dağırı. Seljuk goşuny urum topragyna ýadylyp ýaýrap ýatyrka, munun beterem guyruğundan basylmak görme. Ine Nizak Tarhan üç atlynyň öňüne düşüp deryadan geçen ýerine beýik tepäniň üstüne çykyp ýeňsegine göz aýlap bir salam täginni de atyna gamçy çalyp depeden aşağı indi. Atlylar oň ýygyna düşdi. Nizak Tarhanyň atlylary baýryň ýüzüni büren gyrymsy agaçlygyň arasy bilen tozun turuzman barşyna esli ýol geçdi. Töwerekde oba gara görünen okdy. Bir-iki ýerde gabat gelen ýektuk öýleriň hem içinde adam, agylyna mal gara ýokdy. Terjuklaryň gelip düşen habary bir jele gaýda zany jemenine goýmandy. Atlylary Hasan beg daş töwerekden habar almak üçin ýollady. Ýöne her gerek gyrymsy agaçlaryň aňarsyndan turup, zydynlap gaçýan dağ keýikleri hem agzyny suwurtman durunokdy. Ýigitleriň eýerine ýaý, arkasynda bolsa peýkamdan doly sagdagy taýynly. Tarazyk jülgede bir salam aw gyldy. Ýigitleriň kellesi göçdi. Gaçyp dağa dyrmaşýan keýik görgüller, uzy çiş peýkam göwresine düşmen nessine dyýdan yskyny gaçyp aşağı togulanyp gaýdýardylar. Her atyň sırtyna 2-3 keýik basyran soň Nizak Tarhan aw biletdi. Atlylar jülgäniň öwrüm berýän ýerine äpet şynaryň kölegine goş ýazyrdylar. Bir keýigi şakgalap, ýabany naryň şyýbyklaryndan şiş ýatap etendiler. Garrar şanyň uğry töňgesi derrew köze urildi. Közüň üstüne germelen şişlerden akýan şeýerlere şabardap, tüsse bilen garlyp töweregi tagamly ýysyny ýaýratyp başlady. Bir sözlemek doku şeýnemekden goýar diýileni. Bir salam hiç kimden ses çykmady. Ýigitler şiirede şabardap duran dogramşolaryň iştämen agy durup dünýäni unutdular. Imsimligi Nizak Tarhan boldy. Bir dagy nämejik. Ol ýelinäki etten boşan tünkü galgadyp howada çadyk çekip goýberdi. Bir gutulmuş bew bilen ýörüýüşe gidemezdi. Has owadan jülgürüm gördük. Ýigitleriň üntüni çekenne monşa bolan Visak başı ýüpek doğanyň etegini çekişdirip başyndaky gara keçe sop başyny düzedip goýberdi. O ýerler has aňyrrakdy. Nizak Tarhan ýagly dogramşolaryň şiiretine sümip ýalpylap duran nar şiýbyny jülgäniň üstsaşyr günmatara tarap salgap goýberdi. Ýigitler äpet şynaryň kölegine toýgurap oturuşlaryna tassanam
Jülgäniň çetinden giren duşman goşunyny üstün bastyrdylar. Bir yerlerin häkimi Aron gürjü ýygynlary bilen birigip Seljuklaryň düşlän ýerine tarap barýardy. At toýnaklary daşa urulyp, Jülgäni ala dendiledip gelýärdi. Nizak Tarhan toğutup ýerinden turdy. Ol elini gulagyna tutup, tiziň haýy tarapdan gelýän anyklady da, ody ösürmek buyurdy. Atlylar ýeňiljek göwrelerini eýer atdylar da, agaçlaryň arasy bilen toýnak kesini çykarman Jülgeden taýlandylar. Ýöne ýere Seljuk ata münenine ata, ýörenine yere agram salnok diýilmän rahyry. Nizak Tarhan Jülgäniň guturun ýerine beýige çykyp at başyny çekdi. Rumullar dar Jülge bilen uzun sapygy meňzep süýşüp gelýärdi. Şu wagt müň atlyň bolsa diýip, göwün ýurdan Nizak Tarhan Rumulların gün şögledine ýalpyllap gidýän tuğulgalaryny, sowutlaryny nazaryna iledi. Onuň gözlerine şöhle ýenip, boyunyň ýumrusy süýşüp ýengigine direlli. Süýşüp gelýän leşger gözüni ýoğul düşman näle, biýmesper olja bolup görünýär. Ýöne onuň ýanyna bar ýok üç atlasy bardy. Häzir sähel haýal ýagarlyk etseň, özüňiň at ýaragyň eýere böktergi agyň bilen urumullara olja bolmagyň ahmally. Nizak Tarhan atynyň başyny ýygyna gördi. Ýeňsede giýiň deri ýaýlyp ýatyrdy. Ol atlylaryna baş bolup deräni kesip geçdi. Eýerine bökterli keyikli ýaşlaryny beýlek atlylara berip, olary epesli ýeňse çekilip, özüne garaşmagy tabşyrdy da. Bir özü depäniň çetinindäki baýryň üstüne çykyp duşmana garaşdy. Elbetde, onuň bir ýygyny bir özüniň gaýtarmak niyeti ýokdy. Ol batyrdy. Ýöne däli. Jülgäniň içine bay olja göz düşen Seljuk eskeriniň ol oljadan paýyn alman gaýdaty gelen okdy. Jülgeden çykan Rum atlylarynyň öňündäki hatary depäniň aňyrsyna duran ýeki atdyny görüp sägindi. Ilk atlylar öňümdedi. Zylawunyň çekilen öňdäki atlar ýyda etdi. Bir bada duşman atar garym gatym boldy. Ýöne Rum goşuny tiz özündürtdi. Ýekezi özüniň şeýre başagaýlyk döredip bilenne monsa bolan Nizak Tarhan özüniň göwüni hoş murtlaryny sypap goýberdi. Rum goşuny depäniň etegine ýarady. Nizak Tarhan galyjyny ýalaňaçlap ýokary göterdi. Elbetde, bu onuň tutuş Rum goşunyny söwüşe çagyrdyk däldi. Ol garşyryna duran goşunyň iň batyr eskerini başa-baş söwüşe çagyrýardy. Rumulların batyr eskeri köp garaşdyrmady. Daýo göwresini polat sowda gaplap, uzy çiş tuwulgasyny çümre geýen piýada atyny dewsilep öňe çykdy. Ol ýödüniň uzun göni gylyjyny gynyndan çykaryp depedine gallardy da, deräniň ortadan tarap atyny dewsiledi. Nizak Tarhan onuň öňünden çykdy. Ol 10 adım öňünde özüni, atyny polat zulo sümürüp, äpet gylyjyny ýalaňaçlap, daýaw piýada alar göz taşlap, howlukman syýynlap duruşyny içine gepletdi. Atyny ha künne goşaýmasaň başga da ady ýarajak däl. Onuň duşman atynyň tüýlek, ýoýun iňjikleriniň ýokary göterilen nazary sowuk polat sowudyň ýüzünden tırpıp gitti. Edil Bagdad polady bolmady. Sowutdur tolgosyna reýli demirçiler esli pul dökleri gerek. Urumly eskeriň gany damjak bolup duran ýüzüne gözlerini diken Nizak Tarhanyň göreşlerini şöklüýünni. Muny boýunyna syrtmak salyp buhran gulbazaryna eltip bolaýdy. Isak başy Nizak Tarhan ýeger gylyjyny öňe uzadyp duşman söwüşe çagyrdy. Gaýys jully atynyň üstüne garekeçe sop başyny şümre geýip oturan, egenine könülşen ýüpek donu bilen ýa-da gaýyş kemerinden başga goraw bolmadyk Seljuk nökerini syýynlan Rumly esker
göğün yetmeselik gülen yer şarp koyverdi de atyny öňe sürdi. Onuň agyr gylyjy depeninden irenine, Nızak Tarhan ilkinji emerin olunny. Ol ýokurdan iýinin agyr gylyjyň öňüne gylyjy kete germemeli däerligini bilýärdi. Gylyjy kete germeseň, zarbanyň badyna atdan agmak mümkin. Şeýle ýagdaýda Seljuk eskerleri ýegri gylyjy gyýtak tutup, urguýuny gapdal soğup göýürmegi gowurýadylar. Nızak Tarhanym şu tilseme ulanny. Öňüne gyýtak goýulan ýegri gylyjyň ýüzi bilen tırpıp giden düşman gylyjy howada edip eýdana dolandy. Rumly esker agyr gögresini atdan agdarmandy ordan taklady. Ol ýene gylyjyny göterip Seljuk nökeriň üstüne topuldy. Ýene şo ýagdaýa gaýtarandy. Nızak Tarhanyň garşylykly hüjüme geçerine garaşan Rum eskeri galkana dolandy. Seljuk nökeri hüjüme geçmegiň deregine atynyň züloguny dödümli çekip goýberdi. Onuň aty götüňläp ýyda çekildi. Seljuk nökeriniň gözüniň owadyny allym hazaplan Rumly esker gaýtadan onuň üstüne süründi. Ýyda dönüp barşyna gözüniň gyýtagyny duşman leşkerin tarap aýlap goýberen Nızak Tarhan aranyň epes aşyryny göz getirip berden atynyň başyny Rumly eskere tarap ýogurdy-da, ýegri gylyjynyň uzuny çalasynlyk bilen polos soğudyň zaýrgynyň sokup dessine ýydyna çekip aldy. Ýegri gylyjyň gelmanak güýünden tırpıp gaýdan gyrmadygan dessine onuň sapyna ýetdi. Seljuk eskerleriniň gylyjy ganynyň doýurmak edehedine eýeren Nızak Tarhan ony süpürmäge howlukmady. Gylyçdan syýrylýan algan uğur topragyň üstüne damdy. Edil şöpürdüm, äm bolan düşman eskeriniň ägirt gögresi gürpülläp ýere ýadyldy. Nızak Tarhan çakkanlyk bilen atyndan togutup düşdü-de, düşman eskeriniň jesedinden ýarak esbaplaryny sypyryp eýeriň üstüne atdy. At münenünki gylyç duşanyňkydy. Düşman atynyň zıloguny eýeriniň daşyna ýyltyp, ol bir ýerden saýlanmagy howlukdy. Urumly esker ýygyna tirkäp gaçyp dönüp gelişine, ol dereýanyň aňyr tarapyna gaban leşkerden esgaran açdy. Şeýerde bolsa howlukmaly. Leşker öýüne gelýänçe bir ýerden aran açmaly. Seljuk nökeri doňup galan düşman sapynyň gözüniň öňünde depeden aşyp gözden ýetdi. Nızak Tarhan düşman atyny ýygyna tirkäp gelişine ýigitleriniň ýanyna ýetdi. Bukuda duran atlylary oň ýygyna düşdi. Garamsa gaçlaryň ýüzüne şarpyllap degýän şahalaryny elülen gyra serpip gelýän Wisak başy howlugyady. Ol düşman tapypdy. Bu habary tizden tiz Seljuk beglerine ýetirmeli. Togrul Sultan merwe gelýär. Yakut beg bilen Hasan begi goşuna baş edip Anadola tarap ýollan günniň ertesi Togrul Sultan merwe Sagry begiň ýanyna men mühim iş bile bar ýanyp sapar ýollady. Ara gün Salman oň ödüm ýanyna 100 atly jan penatyny alyp merwe tarap ýola düşdi. Olar altyn ýol ýörep daňdan akanna Sagry begiň Togrul Sultanyň öňünden iýberen atlylar bilen gabatlaşdylar. Birler Togrul Sultany tanyş ýerlerdi. Göni 8 ýyl mundan odal hut şu ýerde. Gulus göçdi. Gaznarlaryň goşunyny ýeňip, olar döwletiň düýbüni tutupdylar. Atlylar giýişlik merwin gulmatar derwezine girdiler. Derwezäniň öňüne şäheriň köçelerini bosup çykýan adamlar göýe sultany ilkinji gelip görýän ýaly. Ýaşyp barýan günüň şögletine ellerini kölegeredip 60 ýaşap gelýän boldy. Uzak ýoluň agyrlygyna seretmän, atyň üstüne dik oturan haýwatly sultana nazarlaryny tüşüýläp baş egip galýadylar. Köýdegärleriň mahallesiniň gapdalynyň geçen atlylar derrew erk galasyna Şähriyar arka ýetdiler. Gorozanyň hökümdary
Sagır begin köşkü şugalada yerleşýärdi. Köşküň ýeketek dergözüsi günnäwere baka durdy. At toýnaklarynyň sesine öýren dergöze barlar. Agyr agaç dergözeleri iki tarafa serpip başdylar. Togrul Sultanyň atyny tutup attan düşürdiler. Sultan yara esbabyny şakyrdatyp attan düşdi. Sagır beg oň öňünden çykdy. "Hoş geldiň inim. Sag salamatlyk mydyr? Öýler abatlykmy?" Mydama a sözlü agatynyň agdyndan bir bada munça söz çykanyna geň galan Togrul Sultan için gepletdi. "Agamy garrap ýöredýän." Nökerler goňuş howla geçdiler. Atbakarlar Sultanyň atyny zylawyndan tutup atkana sürdüler. Seljuklar aty düşmanyň kimin mün, dostuň kimin besle diýerler. Uzak ýol söküp gelen atlary beslemegiň pursudy gelipdi. Diňe bir atlary däldi. Togrul Sultanyň gelerine garaşyp hammam gydyp durdy. Köşküň ilkinji gatynnaky giň eýwanyna bolsa, üstü naz-nymatdan doly giň taşak ýazylypdy. Hyzmatkarlar Sultanyň yara esbaplaryny, agyr eşiklerini alyp gitdiler. Ýeni boýy 50 adama golaýlaýan köşküň ortadyna açyk howly bardy. Sagrybeýik Sultan bilen şol howla çykdy. Howlynyň ortadynaky duru howdy. Howda abyn duran leýle taşlary görüp Sultanyň göwresine rahatlyk aralaşdy. 6 günläp atyň üstünde oturan göwräniň dartylyp duran damarlary ýazylyp, onuň iň bir soňky uçlaryna çenni gan şaglap ýyny. Biri Sagır begiň öýüdüniň hem argynlygyny sowyan ýerdi. Köşkde argynlyk sowulýan ýerkäni Sagır beg Sultany hammamyň gapysyny eltdi. Gapynyň agdyna başy mata ýörtüligi, ullokan gözleriň ortasyna maňlaýy gyzyl hally zenan garşaldy. Sultanyň egininden iti berip goýberen Sagır beg aýak çekdi. "Muny aňarda saňa şu zenan hyzmat eder. Mümkin başga bir ýer, başga bir zenan bolsa Sultan bu hyzmatdan ýüde görse öwrerdi. Ýöne zenanyň maňlaýyna gyzyl hal bardy. Bu gyrnak Hindistanyň. Hut şonuň üçinem Sultan hyzmatkar aýalyň ýygy bilen hammama girdi. Gızgın suwy edilen ýada göwre ediletdi. Kekçede duran golçolaryň içindäki akly sarly külköler Hindistanyň getirilen sabun külkölerdi. Muny Sultan bilýärdi. Sultan ýugunup bolan soň tüýlek süpürgüji udadan zenany ýüzlendi. "Sen hindimi?" Zenan başatdy. "Bir ýerlerine edip düşdüm." Zenan dodaklaryny ýazdy. Mahmudyň nökeri ýetir edip alyp gaýtdy. Mahmudyň nökeriniň ýetiri bolsa, bu aýal köp wagt bäri merewde bolmaly. Şonuň üçin ondan Hindistan barada zat sora oturdy iş ýokdy. Sultanyň bolsa, Hindistan barada köp zat bilet gelýärdi. Ha, dogrusy. Indi bir näçe ýyl bäri oňa bir pikir hiç ýynjylyk berenokdy. Mundan 25 ýyl bolay wagt ozal. Mahmud Sultan Togrullar Sagrynyň kakalarynyň dogany Arslan ýabguny hile bilen ele salyp, Hindistanyň Kelejar galasynyňky zynnyna taşlapdy. 200 atly bilen kakalarynyň ýygyny ýyrlap giden gutulmuş 7-8 ýyldan soň bir hile bilen kakalarynyň zynnyny alyp gaçypdy. Ýöne olar ýolda ýene ele düşüpdiler. Bu wagtda şenni Mahmud Sultan ýok bolup, onuň ogly Mesut Gazna hökümdarlyk edýärdi. Mesut Arslan ýabguny öldürip, gutulmuşy bolsa, zynnyna taşlamak buyurdy. 5 ýyl töweregiminden gozul, Seljuklar gutulmuş talep edip Gaznalardan boşadyp alypdylar. Ýöne Arslan ýabgunyň Seljuklaryň hökümdarynyň jetedi ýat ýerlerde galypdy. Kim bilýär? Ol şo ýerlerde adam ýaly jaýlanypmy kaberi. Köşküň ikinji gatyna giň eýwanyna saçaň başyna geçen mahalyn Sultanyň kellerine şu pikirler atsalýady. Sagrybeýik saçaň üstüne şu jeli gaýda bar naz-nymatyň äglerini çykardypdy. Ortada birinji tabaklarda berre gudynyň gaýnan etiniň üstüne
hoştap ýysly otlar dogrulyp goýulypdy. Bütünlüğüne gowurulan ördeklerin daşına ýaşyp barýan günüň sapagy çaýlyny ýaly bolup, gözüň düşenden işte öýjüklerini barny birden aşjakdy. Hut şuň derýadan tutulup gowurulan balyklaryň şiireti tabagydam sarıca kölse bolup durdy. Ýaňy tamdyrdan çykan buğday çöregiň eýti giň eýwana dolypdy. Ýatym ejmäniň üstünde buruq guruyan gawun dilimleri, bolrap duran üzüm hoşalaryny görüp Sultanyň gözlerine şökleýindi. Ol elini kiçiräk hoşalaryň birini ýetirdi-de, üzüm dänetini agdyna oklap, süýji şiirani gözlerini süzüp lezzet bilen ýutdy. Ýene bir däneni agdyna oklap, Sultany ýuwuşlyk göredillerni. Sizinki hezilo, ýylyň şu wagtam üzüm gawuny bilýän bolsaňyz, Sagyrbek galyň düşeň üstüne öňe omzap, berre guzulu tabagy intine tarap süýşürdi. Allahyň berdiginden iyi otur. Gadnarlar ötegoşen döwründe eýeri ýaslanyp uklamagy, tiz iyi biçmäge ýenine giden Togrul Sultan saçaň başyny uzak ýazylyp ýaýrap oturmady. Ol daatly tagamlaryň her birinden iştäsiniň allygy çeýip, ýagly barmaklary bilen mortun sypap goýberdi. Gyýysgazyk doga okap töwürgallardy. Elleri künnük legende hyzmatkarlar gelip el ýudurdylar. Saçak ýygnalarynyň soň Sultan agyr gögresini gapdarnaky per ýasyklary tarap agdardy. Sagyrbegyň alys ýollan inesiniň näme habar bilen gelendigini bilmek üçin içini ýetýärdi. Ol Sultanyň hurmatyna köşkü bagyşladynlary, şahirlere ýygnapdy. Ýöne olaryň ählisi şu wagt birinji gatdaky otogyň birine garaşyp otyrdylar. İlki işdi. Şoň üçin Sagyrbek Togrul Sultanyň tödaçaryna garaşdy. Sultan giň eýwanyň ortasyna goşa ýastygy ýaplanyp ýatyşyna diwardaky nagyşlary gözüne nikdi. Diwaryň aşaky bölegi galan ganç suwugyna çekilen oýma nagyşlary bedelipdi. Otogyň dört burçuny ýakylan şemleriň ışıgy nagyşlaryň ýüzüne çaýlan tylla düşüp öwşün atýardy. Göýe diwaryň ýüzüne hem ýanyp duran şemler oturdulyp sıkılanýardy. Diwaryň ýokarky böleginde tä otogyň depetinde ýaý bolup duran pesdejik gümmediň uzuna çenni zolok nagyşlar uzalyp gidýärdi. O ýerler gümmediň düýbi garankydy. Ýöne Sultan nagyşlaryň ýüzüne ýokarlygyna goýulyp gidýän açyk gyzyl renk saýgardy. Goýa gümmediň uzundan diwaryň ýüzü bilen syryp gaýdýan zolok, goýa gyrmyzy kan ilki şemiň aşygyna al ýöwüp, soňra bolsa sary tylla öwürlüp gidýän ýaly. Sary tylla büköşk, sultanlyk. Sultanlygyň üstüne ýokardan gan akyp gelýärdi. Bir yaramaz pikirleri kowjak bolýan ýaly. Sultan başyny dilkip goýberdi. Onun şu wagt orta getirilip goýulan şeraply küýde göz düşdi. Saky küýden götürdi. Goýu şerap şürrüllep bada goýuldy. Saky şeraply badany Sultan tutdy. Togrul Sultanyň dodaklaryna ýetiren badasyny gan ýaly gyrmyzy şerap çaýkanyp ýatyrdy. Ýene de gan. Sultan uzak pikir etmedi. Ol gözlerini yumdu-da badan başına çekdi. Damarlarına ot goýberlen ýaly bolan Sultanyň bir neme derdi giňedi. Ol gözlerini Sagyrbege dogurlady. Agam, ikimiň agamy Arslan begi Mahmud hile bilen ele salyp, zindana taşlanyny men 33 ýaşymdadım. Sagyrbek göýe gep mundan çykdy diýän ýaly uludan demin alyp goýberdi. Togrul Sultan dowam etdi. Arslan beg şonu 57 ýaşyndady. Häzir bolsa men 57 ýaşymda. Sultan dymdy. Gedek Sagyrbeginkidi.
Beg dogrusu bir bada näme diýjegini bilmeýän sägini. Onuň sowaly gömeltöý çykdy. Näme diýjek bolýan? Togrul Sultan her atdan düşen wagty ýüregine gelen pikirini şu wagt diline çykardy. Agam garrap ýörtüň öýdýän. Şagirbe kysymlandy. Onu näme düşünýdin? Togrul Sultanyň sesi zarply çykdy. Arslan megin jetedini getirip merewde jaýlamaga wagt ýetdi. Oň ýurt edinjek bolup hemem gadynlaly döwletini diýişimiz ötmän soň Ahmyrda bolduk. Ýöne meniň şo Ahmyr bilen gabra giresim gelenok. Inni ýagdaý başgaça. Şagirbe inesiniň nazaryna tap gelip bilmeýän ýüzüni sowdy. Mahmud onu Hindistanyna Kilezar galatyna taklapdy. O ýerleri gutulmuş beletdir. Gutulmuş şu wagt Harranny ýürüşdi. Hindistanyna Kilezar galaty diýip müň atlyny iýberer ýagdaýyň ýokmy? Şagirbe salaja başyny ýekady. Atly däl, kerun iýbermeli. Agatynyň soňky sözüni eşiten sultanyň gözleri hanasynyň çykara geldi. Kerun iýbermeli? Sen näme? Aslynda söwdegar bolany barmy? Şagirbe inni helki galawap şagirbe däldi. Innol insiniň ne maslahat, ne matlap bile gelenine bilen soň onuň ýüregi düşüpdi. Şoň şeýle ol arkaýyn sözdürdi. Söwdegarlyk näme aýyp ýeri bar? Muhammed peýgamberim söwdegar bolupdyr ahyry. Ýöne men Hindistana kergeni agamyzyň jetedini getirmek üçin iýbermeliýän. Asrynyk bilen goh galmagal turman gözlemeli. Ondan gylyjyň bitirip bilmejek işini kähalat altyn kümüş gow bitirýändir. Altyn kümüşüň güýji bilen bilinmejek sırlary bilip açylmajak kapylar açyp bolar. Togrul Sultan dymdy. Bu onuň diýilýän zatlar bilen ılalaşýanyny aňladýady. Şagirbe dowam etdi. Onun meşhili gerdeninden zyňyp bolýan bolsady. Sultanyň gaşlary gerilip gitdi. Ha näme? Onu bir işe özüm baş bolup giderdim. O hakda pikirim etme. Gowy pikir et. Bir işi bitirip biljek adam barmy? Şagirbe ýene şeraply bada ýerini tutdy. Bir badanyň bir ýerinden iňçizik barmaklar bilen gasymlap, onu örküşlük burnuny goly eltdi. Şerabyň ýiti-ýiti begin beýni sunurdy. Begin beýnisinde ýyldyrym çakan ýalyp gitdi. Bar, şeýle adam bar. Kim ol? Şagirbe sesini çykarman, şep eliniň süýem barmagyny şäheriň Günmatar dergöden tarap uzatdy. Mustafa Kergunmaşy. Küýdügerliň mehellesiniň ýanyny ýaşaýar. Togrul Sultan goşa diýdine galdy. Çagyr. Mustafa Kergunmaşy köp garaşdyrmady. Dagy näme? Orasanyň hökümdarynyň şakylyk bararda onu garaşdyryp bolarmy? Ine orta boýly tokga piýady. Gurgaşlary gözleriň üstüne aban dur. Sypaty badam Kergunmaşy dälle gassap bolmaly ekenlidir. Şu pikir gapynyň agdyna duran piýada göz düşen nesine sultanyň kellesini aýlanyp gitdi. Ol syr bermedi. Şagirbe Kergunmaşyny ýanyna çagyrdy. Ilki iki äden Kergunmaşy, soňra birden diýdine çökdi-de, yumşak haliniň üstü bilen emedekläp gaýtdy. Ol hükümdarlara goly gelip, maglini üçkedek hala degirip götürdü. Togrul Sultan eline salgap goýberdi. Besdir. Gan otur, sen bilen maslahat bar. Mustafa Kergunmaşy diýdine galyp oturşuny gözlerini sultana dikdi. Sultan nazaryny Şagirbe'ge dogurlady. Gowsy sen aýtdy. Togrul Sultan badahyndan şerap oğurtlayança Şagirbe Mustafa Kergunmaşa ýagdaý düşünürdi.
Gulagynyň bir uzy bilen edilýän gürrüňi. Dinläp oturan Sultan Kerunmaşynyň ikirjiňlenýänini görüp söze goşuldy. Arslan ýabgunyň jeteden alyp gelseň 20.000 tylla sylagyň menden. Bir diýsem köp pully. Kerunmaşy entek bu puluň nähili köpdüğünü aňyny aýlamanka. Sagyrbek jüýsünden çykaran tylla haltasyny Kerunmaşyň öňüne oklady. Şu ýerde de 1000 tylla bar. Kergunyň çykdyjy düşün. Kerunmaşa razy bolmakdan başga çykalygy almany. 1000 tyllany goltugyna gizlen Kerunmaşynyň gep söz düýbünden üýtgedi. Sagyrbek ýöne ýere muňa bil baglaman eken. Az bir köp ýalbar diýilen söz hökümdarlar üçin däl ahyryn. Yeňiniň tersi bilen ýylsyr maňraýynyň diýerini süpürip goýberen Kerunmaşy eýýäm özüne göň ýetejek bilen gep urýady. Kergunna diňe gatyr bolsun. Hawa. Gatyr eýesine günne 7 gedek hemlatar diýilse-de. Diňe gatyrlar dağlyk geden geçmäge yaramly. Ýükümet kişmişden kişde gawun kaky, garpy sökü, hindiler füýzat gowurýar. Sagyrbek başatdy. Bolar. Ýanyňa men ýen 15 tan nöker goşýan. Hem gora bolar, hem gollaw. Inni Kerunmaşy başatdy. Dogry, meniň hem dil bilen, ýyl bilen bir derwiş tanışym bar. Hytaýa hinde gitseň menem alyp gitip ýördi. Şonam kergüne goşaýsaň gedegi Sagyrbek aldy. Özüň gowy bilýän. Onsoňam saňa biraz altyn, kümüş, yakut, merjen bereýin görün. Ýanyň al. Gerek. Sagyrbek hadyny dar sagyrdy. Hadyna köşküň içinde bolan üçin hadynadar tir ýetip geldi. Sagyrbek oňa görkezme berdi. 10 sany haltazygy altyn kümüşden, yakut merjenden doldurup getir. 50 ýaşlaryndaky horta piyada elini döşüne goýup gapydan çykdy. Otogy ümdümli garalaşdy. Sagyrbek aşaky bagyşly adamlaryň garaşyp ýada anyklaryny bilýärdi. Ýöne bir ýerde möhüm mesele çözülýärdi. Özde Sagyrbegiň pikiriçe oňyny çözülýärdi. Sebäbi Togrul Sultan sesini çykarman bolýan zatlar syňlap oturdy. Sultan goşulmasa diýmek bar zat dogry barýardy. Hadynadar kiçik sanlygy göterip kapydan girdi. Ol sanlygy howlukman Sagyrbegiň öňüne goýdy-da kapagyny açdy. Kinnuwanza sanlygyň kümüş sesli zaňgardysy ümsümlügiň böwürini deşip goýberdi. Hadynadar iki dyýdana çöküp oturuşuna haltazyklar sanlykdan çykaryp ortaýa düşürdi. Eňegini ýokarrak götüren Sagyrbek haltalaryň birini ýerine ýetirdi. Bagzygyny çödüp haltazyň agyny açdy-da içindäki tylla teňgeleri oýunawy gylyjyň şirmaý sapy bolan soň ýalpyllap duran aýatyny dökdi. Sary tylla begin aýatynda şemiň ýagtysyna ýuwşunatdy. Beg ýene bir haltany öňüne çekdi. Barmaklar bilen gysymlap haltanyň içindäkileriň yakut merjenliklerini aňdy-da bagzygyny çözdü. Sagyrbegiň aýatyna dökülen yakut taşlary Togrul Sultanyň gözüne bir kölçe gan bolup göründü. Ol elini falgap goýberdi. Iki dyýdana çöküp oturuşyna ellerin döşüne goşuran hadynadar ýoşa dillenni. Begim, bir çemçe ganymy geçdeňiz. Men bir altyn kümüşleri nädir uğurluk dörendigini sorap bilirmikem? Sagyrbegiň goýa hadynadara ýaňy göz düşennek gaşlary gerilip gitdi. Ol sag elini gapa tarap falgap goýberdi. Üme düşüş hadynadar götünläp gapydan çykdy. Gapy ýapylýança garaşan Sagyrbek haltalary Mustafa Kerunmaşynyň öňüne tüýşürdi. Kerunmaşy haltalary sanlyga salmagy hoglukmady. Ol goýa ýydin soraýan ýaly bir sultanyň biram Sagyrbegiň ýüzüne seredip ýuwaşlyk gülese başlady. Bulary gol sözüniň şu ýerine
ümläp öňünde üýüp duran haltajyklar görkezdi. Görünügi edip sanlykda ekilip bolmaz. Kergönüň ýüküniň arasyna bukup ekitmeli bor. Şagyrbek gözlerini Mustapa Kerulmaşa dikdi. Kergönü nökörleri bilen Togta Hajiýew goşýan. Ikiň bile şu ýumuşy bitirmeli bolsunuz. Beg gapynyň agdyna duran hyzmatkary Togta Hajiýewi çagyrmagy buyurdy. Hajiýewem ulak garaşdyrmady. Ol Şagyrbeg'iň gorawynyň adamlaryndan. Çiginleriniň ýumrusy ýüpek doğanyň aşagynyň hem bildirip duran 40 ýaşlaryna garaýaga piyady salam berip kapydan girenni. Hatta Togrul Sultanym gögüretini dikläni duýmady. Eger şu wajyp ýumuşa uğradylmaýan bolsa, bir nököri sultan öz ýany bilen reýek ederdi. Reýde beýle nökörler tapmak kynny. Şagyrbek gapydan giren ýerine gol gowşuryp duran daýaw piyada ýylandy. Sen ýanyňa 15-20 sany edeni nökör alyp Mustapa'ň kergenine goşularsyň. Kergeniň ýüzü Hindistana tarap. Togrul Sultanyň ses çykmady. Ol işiň gidişinden razy idi. Ýaşlykda şeýle howatyrly işleriň en semesini başdan geçiren Şagyrbek bu ýaly ýagdaýy näme etmeligini bilýärdi. Entek yer ýugurtsyz wagtlary bir bölek atlabaş bolup, Anadolu taraplara barlyk ýürüşlerini gurap ýörendegleri Şagyrbek 30 ýaşamanyň ahyry. Şagyrbek Togta Hajiýewe soňky tapşyryk berýärdi. Şu pursatdan sen Mustapa Kerulmaşyň garamagyny. Nökörleriňem alla ýygyna düş. Mustapa Kerulmaşy ýüpek doğanyny çykaryp galyň halynyň üstüne ýazdy. Ol altyn kümüşi ýakut merjeni 10 haltazygy doğanyň üstüne feterläp ykçam dolady. Soňra güpçök ýaly doğanyny goltugyna gyzyp ýerinden turdy. Ol elini döşüň üstüne goýup hökümdarlara baş egdi-de gapydan çykdy. Togta Hajiýew hem oň ýygyna ýerdi. Togrul Sultan ýadawdy. Galawoply ýyllaryň kemter galan ukudy gozalyp barýan gögräniň üstüne solýan ýaly. Onuň agyr kellesi oturan ýerine silkinip gidýärdi. Şagyrbek hyzmatkar şagyrdy da baş şahyrlara bugünlük ruhat bermegi tapşyrdy. Köşk kemden tümlüge hem ümtümlüge çymdy. Bu wagt diňe hazyna-dar zanyna zaý tapan okdy. Ol köşk howlusynyň ortasyndaky leýil saçyň düýbünde gözlerini tümlüge dikip duruşuna öz başyna hümürdeýärdi. Bege munça altyn kümüş, ýakut merjen näme üçin gerek bolduka? Hazyna-dar ýene gözlerini garanka dikdi. Ol şu ýerden gapy hyzmatkarlarynyň öz ýatan zaýyna tarap geçşegini bilýärdi. Onuň bileti gelýän zadyny beg aýtmady hyzmatkar aýdyr. Hazyna-dar gasymyndaky kümüş teňeleri bir-birine sürtüp goýberdi. Şol pursat aňyrdan gazanaklap gelýän hyzmatkar göründy. Ol ýadawdy. Zaýyny ýetişekdi, ýatjakdy. Hyzmatkar gabadyna gelenine Hazyna-dar onuň ýeňinden çekdi. "Bärik gel." Hazyna-dar sedinden tanan hyzmatkar aýak çekdi. Tanışdyk onuň garaşmayan sowalyny ortaga oklady. "Sen maňa aýt. Bege munça altyn kümüş näme üçin gerek boldy?" Hyzmatkar ýeňse çekildi. "Bilmedim." Hazyna-dar onuň doğanynyň ýeňinden tutup duruşyna, aýatyna ýokary gördü. Goşa kümüş teňgäni taşlady. Hyzmatkaryň uzyundan gelen hortap barmaklary goşa teňgäniň daşyna möý kerebitek aýlandy. Kümüşüň gysgazyk şıňňyrdy. Kesilen destine hyzmatkar dilýärdi. Ýakyn günlerde Hindistana kergeni berýär. Sözüň soňlan hyzmatkar öz ýatak jaýyna tarap ýöneldi. Hazyna-dar onu saklap durmady. O bilmek isleýän zadyny bilipdi. Hazyna-dar öýüne howlukdy. Sultan galanyň demir gazyk günmatar şäherine giň howlunyň içine gurulan 2 gat öýüniň 50 goloy. O togynyň birine 2 waka dowdan oklap ýören Hazyna-dar o godan nagaşlar bilen bediren diwara goloy
barıp hortap göwresiniň badyny saklady. Hazinedar sag eliniň gaýasyny diwaryň ýüzündäki owadan nagışlaryň üstüne goýdy. Ösümlikleriň yapraklaryny meňdeş owadan nagışlar diwaryň ýüzünde sere boýy tegelekleriň içine şekilin altı burç ýyldızlar bilen gedekleşip gidýärdi. Sary, gyzyl, ýaşyl renkli güller, goýa hereket edýän ýaly bir-biriniň içinden örüm arkaly geçip gidýän tegelecik nagışlar bu wagt Hazinadaryň ünsüni çekip bilenokdy. Onuň gözlerini şuun Hazinadan bölünip alynan gyzyl kümüşli, yakut merjenini 10 sany haltazyk doňup galypdy. Goltuğu diyerliğinin gözü doymaz dileni. Hazinadaryň aýatynyň aşagyndaky nagışlaryň yüzüne çalynan tyllanyň ýylysy ýüregine ornan ýaly. Ol bir näme köşeşip giň ädimler bilen otogdan çykdy. Uzun hortap göwre eginini atan täze jüýpek donyň etegini galgadyp barşyna eýwanyň sütünleriniň arasyndan geçdi de garşydaky otogyň gapysyny kakdy. Aňyrdan ses beren bolmadyň ol süňklük barmagynyň demire döwünün boguny bilen ýene gapyny tırkyldatdy da ýuwaşa deslendi. Musa Hazinadaryň ulugludy. Gapy goşdyk gulaşyldy. Hazinadar gapydan girmän ogluny buyruk berdi. Eşiklerin geýdi. Tiz Nureddin alyp gel. 30 ýaşlaryňdaky ýigit eginine doğanını atıp otogdan çykdy. Atbakar aty eýerleýänçe howlynyň ortadyndaky howza elini sokup ýüzüne soğujak suw ýugdy da ukudan açyldy. Soňra giýje ýary gara ata togup menen ýaş ýigit Zylowy Günnowar dergüde dogurlady. Dergüdeban Hazinadaryň ogluny tanap dergüdeni açdy. Musa şäheriň Günnowar etegine çykyp Asady Horasany kanalynyň uğru bilen ýokaryna türdi. Ol pesjejik tepäniň üstünde ýeke öýüde oturan 2 gat jaýyň öňünde atynyň badyny goşatdy. Atdan düşmän gamşynyň sapy bilen agaç dergüde bir kere kakdy. Aňyrdan itiň ýürýän ses eşdildi. Itiň sesine ürkön at çarpaýa galdy. Aýaklaryny jüplän Musa eýeriň gaşyndan ýapyşyp ýetişdi. Dergüdeniň aňyrsynyň öýýesini ses eşdildi. Giýjäniň ýaryndan soň ýyly ördüp ýören kim? Atyň üstüne dergüde tarap egilen Musa ýuwaşa dillendi. Bimen. Agaç gapyjyk açylyp doğanyň eginine ýelbegi atan 50 ýaşlaryndaky orta boýly piýada daş çykdy. Bir ýaşlykda ýol saklap adalan innem toba geldim diýip şu çet ýerde zaýat alınıp ýaşap ýören Nureddinni. Musa sözüni dowam etdi. Size kakam tiz geldi. Giýjäniň ýarymyndan soň köşkün Hazinadar ýöne ýere çapar ýollasy ýok. Muňa her kimiň akyly ýetişekdi. Tägel salymdan 2 atly terkeşip Günnowar dergöden şähere girdi. Hazinadar ýene şol otogunlady. Ýörüm tegelek nagışlaryň aragyna tora düşen balykdek sırpynýan hortap piýada alatarmak pikirleri kellesinden kogulamaga jan edýärdi. Edýän dogrum kabir. Hatarly iş öde. Ýöne Nureddiniň bular ýaly işler şepelinden gelýär. Kerweny paçak gömdedip ýygynyna şaýat goýmaz. Ondan kim bilýär? Bu zatlary kimiň hasan edip ýörenini. Şu günki eli bilen sanap haltalar salan tylla kümüş. Lagyl merjenleri onuň gözüne gelip göwünne giňil garlaşdy. Şu pursat gapaçylyp öýe Nureddin kurdyap girdi. Ol gapynyň ýeňsizine ýapylaryna howlup sesine bat berdi. Saddyk, näme üçin çagyrdyň? Çüş. Hazinadar sag eliniň süýen barmagyny dodugyna ýetirdi. Ýuwaşrak boldyny. Bir ýer saňa bu Guraň bazar däl ahyry. Nureddin galyň doduklaryny ýalyp ýylgyrdy. Diýmek, oğlun wagtlary bu Guranyň bazaryna jübi kesýän dögürleri Saddykyň ýadyna düşen bolmaly. Ol
Gözlerini töwregine aýlap goýberdi-de, ýuwaşça dillenni. Näme iş bar? Saddyk töre geçen mihmanyň goltugynyň aşagyna goşa ýatsy oklap, özüm garşysyna ornaşdy-da, söze başlady. İş şeýle. Daň atýança köni ülpetleriň hümürdiz ýatmaly. Nureddin daň düýbi sydylyp başlanyna, çopanlara goşulyp dergöden çykdy-da, öýüne tarap at saldy. Köni garakçynyň süňi ýeňildi. Eğerlik 10 bolsa 9 hiledir. Wysak başı Nadak Tarkan atlılar bilen depeden indi. Deryanın aňyrsynan olar gördüler. Jaloguny eýeriniň daşyna eýildirip gelýän duşman atynyň öňü omlaryny isleýär. Nadak Tehran kenary ýetip badyny taklady. Bat, üstüne duşmanyň ýara ýetip atyny atdy, oljady. Biýiginiň ilkinji oljady. Onu bolsa Nadak Tarkan ele salypdy. Hä diýmän oňa desse başy derejeti berler. Soň hasyp. Teljuk ýygynyň goh galmagaly, onu süýüzi hyýallaryň ortadan çekip aldy. 4 atly, 5 at, bir dogry hadap derli. 5-nji at olja atydy. Diýmek Nadak Tarkan duşman tapypdy. Duşman şu bolýdy. Usak başı atyny suwa iýindirip derýadan geçdi. Ol olja aty nökerlerine tapşyrdy-da, Hasan Begin çadyryna sürdi. Goý nökerleri onuň duşman eskerini atdan agdarşy barada gurrun bersinler. Ol Hasan Bege başga habar ýetirmeli. Hasan Beg eýýäm çadyryň daşyna oňa garaşyp durdy. Nadak Tarkan terkerde onuň kädim ýetmän ýeke dyýdyna çöküp başyna çaýdy. Habaryň aýdy ber nöker. Begin bu sözünden soň Usak başı göwrüsini dikledi. Ol elini derýanyň aňarsyna tutdy. Derýanyň aňarsyna 5 parsak aralykda duşman goşunyna gabat geldik. Hasan Beg nökere ýylyma düşdüýän işaret etdi-de çadyra girdi. Nadak Tarkan oň ýylyna düşdü. Çadyryň ortasyna ýeten Beg ýylyna öwrüldi. Aýdy ber. Nökeriň Begin çadyryna ilkinji gedek girip görüşdi. Ol Begleriň çadyrlary haly palatlarly bedelen, içi goş golamdan dolumy kaýdyrdy. Bir ýerde bolsa, üstüne ýorgonyny şok atylan agaç tekiden başga gözi ýilip duran zat ýokdy. Bir neme fäginen Wysak başı tiz özündürsedi. Duşman jülgäniň içi bilen gelýän eken. Soň derýa çykdylar. Takmynan 10 000 adam töweregi barym kaýdypdym. Köpüzi demir sowutlatdylar. Gözlerini güldürüp goýberen Nadak Tarkan sözüniň üstüne ýetirdi. Bir atlysyna güldürüp at ýaragyny olja edip gaýtdym. Usak başı serkerdeden ýeli söze garaşdy. Ýöne Hasan Beg 10 000 atly duşman ýetip gelýärkä, ýekeze atyny öldüren nökere ýagyş söz diýmegi dogry tapmady. Ol Nadak Tarkana gidiber diýip işaret etdi-de gapyda duran nökere gyýrdy. Yakut Beg çagyr. Täl salymdan Teljuk goşuny duşmany garşy almaga taýýar bolup durdy. Atlylar atly ýerine, piýadary piýada ýerine. Yeňil ýaraglanan ýaýçy atlylar, naýda galkanly atlylar hemmeti öz ýerini tapdy. Derýanyň aňarsyndan geler öýdüren duşman bärki kenardan süýşip geldi. Ýurdy bele sapar diýileni. Olar derýanyň ýalpak ýerini tapyp bärik öten bolmaly. Belki köpürden ötürenler. Sebäbi Rumlullaryň ähli sultady hem araba bolup goşunyň ýanyndady. Rumullar gara görnünde aýak çekdiler. Iki goşunyň ähli zady deňeşerräk bady. Hasan Beg şep ganaty, Yakut Beg bolsa sag ganaty eýledi. Goşuny deňeşer bolan soň Begdadalar hiç hile emel etjek bolmadylar. Olar Teljuk kılıcının päksine, peykamının çiğişine dayanırlar. Hasan Beg kutul hazibi ağır yaraglanan atlılar bilen şep eginin aldı. Mübarek Beg ýaýçy atlylar bilen ortada galdy. Yakut Beg utomuş hazibi ýaýçylar bilen şep eginine
Bu wegin galkan naydal atlaryny bolsa iň gyra goýdy. Düşmanyň tuğulgalaryny gün şöýlesinde ýarladyp sap-sap bolup duran atlarynyň öňünde piyada nökerler çäresizdi. Şoň üçin olar Cüneyt Begiň ýol başçylygyna ýeňsede galdy. Cüneyt Beg piyadalary nire möhümdir etse şo ýere sürmeli. Zap derýasy söwüş boljak meýdanyň bir erňegini ýalap ýuwaşak ýatyrdy. Derýalar ýuwaşakdy. Söwüşler galaply bolýar. Söwüş görse eğer başyndan gam gider, dağ başyndan duman ileni boldy. İki tarapam atlaryň zylawyny çekip zordan saklaýady. Dalmas atlar zylawy saklada ýamynäme. Birden böwüsren ýaly bolup iki goşun garpyşdy. Gylyçlaryň şarkyllasy, yaralylaryň ahyny alasy dünýäni tutdy. Äärlik 10 bolsa 9 hiledir diýilipdir. Teljuk begleri ýaş geldi. Bütögüşdi hilen düşmanlygyny. Teljuk atlylarynyň birinji darbasyny gaýtaran Aron goşunyny ýuwaşlyk bilen ýydat etdirdi. Düşmanyň ýüzläp araba ýüklenen sülfady, polat sowutlar, tuğulgalar, gylyç galkanlar meýdanyna teljuklara oljap galdy. Yakut Begiň eýýäm düşmany ýeňdi kadaplan atlylary düşman sülfadynyň üstüne topuldy. Atlaryň düşman sülfadyny naýdanyň ujuna ýyrilip, atynyň syrtyna bökdürip ýöreni haýsy, äpet düşman galkanlaryny eýere daňyp, atynyň aýagyny baglap ýöreni haýsy biler ýar bolmady. Ýeňsede bolup geçýän bu atlardan bir habar Hasan Beg öýd atlylary bilen ýyda şekilýän düşmanyň iki tapynyň ortasyna dören boşlugy pakna bolup sümdi. Düşmana geregi de şodu. Rumulların iki tapy Hasan Begin atlılarynyň ýeňsedinden birikdi. Bu gaba udy. Teljuk atlylarynyň ulu topory gaba udy düşüpdi. Gaba bolsa, madama ýüregi dogul salýar. Dogul aralaşan ýüregiň göwre erki etmez. Teljuk atlylaryny paýhynlap barýan rumullar goşunyň töwerini Hasan Begin toppak atlasyna niýeti dikipdiler. Depäniň üstüne çykyp söwüşi synlap duran Cüneyt Beg bir ýagdaýy görüp piyada goşuna buyruk berdi. Aýdym bilen. Cüneyt Beg ýüz atly bilen piyada goşuna baş bolup näçe howluksady. Hasan Begiň janyna ýetişip bilmedi. Ol diňe düşmanyň sapyny böwüp bildi. Hasan Begiň 10 atly şol böwüren ýerden kellesini eýere beren agyr ýaraly Begdadany atynyň zylawyny tutup alyp çykdylar. Gazaja talan atlylary derbi dağyn eden düşman sapyny düzledi. Uly naýdalarynyň bir ujuny goltuklaryna gysan atlylar Seljuk goşunynyň üstüne gaýtdy. Uly naýdalar piyada Seljuk nökerleriniň içinden parran geçýärdi. Döwlün naýdasyny jehetden sogurmaga howlugyan urumlar äpet gylyçlaryny ýalaňaçladylar. Yakut Begiň olja güýmenen atlylary alan oljalaryny taşlap gaçyp başyny utardylar. Cüneyt Beg ýüz atly bilen Hasan Begiň jehetini söwüşden alyp çykdy. Begdada at üstüne jan beripdi. Zap derýasy bir söwüşe şaýat bolup ýuwaşak ýatyrdy. Sırlı kerwen, haýynlyk. Eline müň tylla berilen Mustapa kerwenmaşy kerweni bir günne ýola taýin etdi. Pulun bolsa merwin bazarlaryna gatyrdyr kişmiş kişde gahatlyk ýokdy. Ertesi gün ýer bilen sırly kerwen merwin günota derwesinden çykdy. Ýöni gazna tarap tutup ýola düşdi. Kerweniň syry kerwenmaşynyň gapda bilen barýan gatyryň üstüne amanat ýar bolup oturan derwiş tupatly adamda däldi. Kerwene daklyşan derwiş gytmynäme. Kerweniň syry onuň ýükünde de däldi. Kişmişli kişdeli kerwenler häli seherleriň arasyny torj edip gatnap ýörler ahyry. Kerweniň syry ýukurlun gatyrlarda däldi. Ýoluň dagdan düşdi. Gatyry ýukurýasyň. Şöllün düşdi düýe. Kerweniň gapdary bilen barýan 12 taýan atly hem bir kerweniň syry däldi. Ýani gorawsy haýdy kerwen ýola düşerdiýsene. Göräýmäge bir kerwenne hiç bir syr ýok ýaly.
Yönasır gölün bady. Osur Mustafa Kerolmaşy bilen Towta Hazybyň ýüregindedi. Iki ýüregiň diýibine çöken sar. Doga düşen guş ýaly pasardap öz demine tutuş kerwene urup duran ýaly. Edil şo pursat öz atlylary bilen şäheriň Gülmatar derwesinden çykan Togrul Sultan ýüzüni ereýe tarap dogurlady. Çagyr beren atlylary ony daňdanakana çenine uğradyp eýerine duranlar. Mustafa Kergonmaşy kerweniň başyny derýanyň boýu bilen günorta çekip barşyna oýa batdy. Gaty kıyın işi boyunuma alaydym öýdýän. Kıyınlygy işleýäni bir işi bitirip ol daş töwrüni gözüne aýlap goýberdi. Sagaman şu ýerleri duranyp bolsa. Mustafa Kergonmaşy näçe talap etse de Towta Hazyp gatyra minmedi. Nökerlerine mindirmedi. Olen tek beýle gizdiň tawşyryk alyp görmänni. Dogry ol batyrdy. Ýöne onuň ata çykyp göreni, gylaş syryp söwüşe çykmak ýa-da döş gerip hökümdar goramakdy. Indi bolsa ol kerwene daklaşyp, alyp ýoly, alyp hem hatarly ýoly bar ýady. Onuň hiç sadyň aladasyny etmän, gatyryň üstüne daş töwrel syýynlap barýan Kergonmaşynyň derwiş tanyşy Bilal Hoja çyny bilen göz gitdi. Derwişleriň kıyedildi. Olar Allahyň beren amanatyndan haçan diýilmeli bolsa taýyn. Öz pikirine gümrah bolup gelýän Hazyp, gapdarlan tozan turdup geçen 20 goly atla kän bir üns berip durmady. Awaş kara çykan ulsarar, ne bilýän. Garan katlyşýança ýol ýüren kerwen bir köýüne galady düşdi. Boş yatan kiçirak galanyň derwede ýeri honkorup ýatanla bolsa, diwarlary bitinni. Günnäwür diwaryň boýundan kiçirak otoglary kerweniň ýüküni bassalar. Kişmişli kişteli haltalar şıgırdap seretdi. Mustafa Kergonmaşy iki halta kişmişi aýratyn bir otoga salyp, Towta Hazyp gapynyň daş ýüzünde nökerleriň birini garagul goýan soň biş düşün uğruna çykdylar. Gapdallaky jengellen nökerler odun getirip ot yaktılar. Gadyny atarlyp, gara tankalar oda goly düşürdi. Doğunyň syýynyny çekip uğru töňgäniň üstüne labyryna atan Bilal Hoja tellesini çykaryp sagdygyna getirdi. Soňra howlukman jüýütinden çykaran ýel ýyrtan ýaglygy bilen eýem odun ýylysyna dersip başlan giň maňlaýyny süpürüp oturşyny ýeňsizne görlüdi. Gözlerini karanka dikdi. Derwişi bir zadyň biýmada edenini aňan Towta Hazyp dodaklaryny ýazdy. Hoja, bir zada sizi biýmada edýär. Entegem gözlerini ýeňsizne dikip oturan Bilal Hoja pes saýjydylarny. Hazyp, derwişiniň töwregine bir gara gözüme kaklaşan ýaly boldy. Oň üçin biýmada bol oturmaň, it goşdur. Galanyň häzir göräýäris. Towta Hazyp nökerlerimledi. İki nöker tizdi kelip gylaşlaryny çykardyrar. Köýüne derwedäniň ommuk diş ýaly kögülüp duran deşigine tarap ýöneldi. Mustafa Kergonmaşynyň dek düýün satyn alan agaç okoralaryny nahar eberdiler. Derwede tarap giden iki nöker deldül zat ýok diýip ýygyna durandy. Towta Hazyp galanyň dört tarapyna garagul goýdy. Gapyda garagul duranlygyna seretmän, aýratyn otoga salynan kişmişli haltanyň gapdalyna at kesetini atyp öýdi şo ýerde gyşardy. Mustafa Kergonmaşy daň diýip sydylmaka kerweni öýrüdi. Bire derwiş, birem kerwen üstüni güne bastyrmaly eldi. Bir ýerde bolsa olaryň iki temmady. Derýanyň boýu bilen kerwen ýene ýola düşdi. Kergonmaşy gün ortağanyň assasy düşýänçe tägin men sürdi. Gün dik tepe çykyp, nökerleriň atyň üstüne erkirip başlaryny gören soň, ol gatyrynyň başyny derýanyň kenaryna biten gür toraňlaryň kölegeden tarap durdy. O bir ýerde ýer öýläne çenni kerwene demdin sürmekçidi. Ýer öýlen toraňlaryň goýur kölegesinden uğran kerwen ilk akşam derýanyň eteginde owanyň çetindäki daşy galaly kerwen saraýdy goş ýazdyrmagy makul bildi.
içinde adam gara bar diýmesen, bir edil kerwenin öten agşam düşden harabalygyna meňzep durdy. Onuň soňam bir ýerde çagşanrak agaç dergöde ýerinedi. Diwaryň boýuna tetirlenen otoglaryň sany köprekdi. Kerwensaraýyň eýesi bularyň öňünden çykdy. Mustafa Kerwelmaşy bir gijelik kirey hakyny töläp, şepeginnäki 3 tany otogy saýlap aldy. Ýük ýazyrylyp, atlar gatyrlar kerwensaraýyň sag egininäki at ýataga salyndy. Haýwanlaryň kellesine arpaly halty giydirip, adamlar öldürür üçin hem gadan gulugyny gyzdyrdylar. Wagt tez geçdi. Ýatsana magyndan soň Bilal hoja Mustafa Kerwelmaşynyň ýanyna geldi. Ýokardy. Ol söýdüniň şu ýerine çepeliniň süýüm marmagyny derýanyň jülgesinden ýokarlygyna uzalyp gidýän beýik depe tarap ulatdy. İçinde adamlar ýaşaýan gowuk bar. Ütüp barýan derwişler köpürenç şu ýerde düşdi. Men şu gowukdan habar alyp geleýin. Ýar gijaga alman geljek bolaryn. Mustafa Kerwelmaşy gözlerini Bilal hojanyň barmagyny uladan tarapyna dikdi. Garankynyň has goýulyp owanyň üstüne abyň duran ýeri gözleriniň aýtymyna doldy. Bir beýik depedi. Ýöne şol depede nähili gowuk bolsun, onda da adam ýaşadyn. Edil keşnäniň suw küýsüşi ýaly. Kerwelmaşy şu pursat şol gowy görmek küýsüdi. Onuň derwişi bir garanky gijede ýeke goýup bolmady ahyry. Bilal hoja Kerwelmaşynyň özüne yollaş bolmagyny begenni. Iki bolup niyetlerini Towta Hajiba duýdurdylar. Gözlerini hal ýokary garanka diken Hajib dodaklaryny diýişläp duruşyna pikir batdy. Sır gaty elbet zat. Meger adamy özüne tiz hem doğrulugyny siňdirip bilýän zat sır bolsa gerek. Ýokarda adam ýaşaýan gowuk bar diýerler. Bir sırdy. O syry Hajiba da aýtdylar. Hajiba adamdy. Şepeli bilen gylyjynyň sapyny gysymlap duran Towta Hajib Fagel bilen ýasy gaýyş kemerini çekişdirip goýberdi. Meňem sizi bilen gidesim gelýär bolu arman. On arman düşünüklüdi. Ol kerweniň gorugynyň serkerdesidi. Towda Hajib Kerwelmaşy bilen derwişe siz gidiberiň diýen terizde işaret etdi de ýeňsesini görüldü. İki piyada tirkeşip dergözden çykdy. Bilal baba öňe düşdi. Kerwelmaşy ýol sökmäge, derwiş bolsa syr açmagy ökdedi. Her kim öz başarýan işini öňe düşdi gowdy. Olar akçyryp ýatan ýolda bilen barha ýokaryna dyrmaşdylar. Kert gaýanyň ýüzüne garalyp duran gowy ýetýän çaýlar madal derlediler. Gowyň agzy öýrlen gamyş gawsa bilen ýapylgydy. Bilal hoja gawsany aýyrmanka demin dürsemek üçin asalym täginini de aşak gözüne aýrady. Hol aşakda derýanyň jülgesi garalyp ýatyrdy. Bilal hoja gawsany gapdaly düşürdi. Gowyň içinde ölüsi joşup göründü. Olar adam moýundan beýigrek däle düşdiler. Derwiş bir ýerde ýöň bolup görün bolarly. Däldiň uğru bilen arkaýy ýürep başlady. Kerwelmaşy onuň ýygyna düşdi. Däldiň iki tarapynda pesejik girilgeli otoglar bolup, olaryň gapsyna hem gamyş gawsy örtülipdi. Däldiň ortasynda diwaryň güdündäki oýuk ýerde goýulan şem ýanyp uturup barýardy. Onuň gapdalyna bolsa ulanylmadyk şem ýatyrdy. Bilal hoja täze şemiň peltesine ot degirip öňkü şemiň ýerine oturtdy. Däldiň içi biraz ýagtyran ýaly boldy. Otoglarda ana sınıf bary meňden okdy. Gapy ýapyk. İçinde ışık ýok, otoglaryň onu sagy ýyza galypdy. Bilal hoja öňe ýöredi. Şo pursat türk otoglaryň biriniň gamyş gabysy syýrylyp, dälide derwiş jinneli bir adam çykdy. Musulman benneleri näme gözleýäňiz? Derwiş jinneli kişini görüp Bilal hojanyň ýüzi ýagtylyp gitdi. Onuň ödüm derwiş bolup köp ýerler gezip görüpdi. Diňe soňky döwrül merewde ornaşyp, milletiň ölü diýeretiniň derdine ýarap ýördi.
Ol däldiň törüni tarap ýörep barşyny dillerini. Bile sizi gözleýäs. Derwişiň geň galmakdan gaşlary gerilip gitdi. Bizi? Hawa, sizi derwişleri. Bilal hoca bir derwişiň ýeke däldigini bilýärdi. Derwişler ýeke gezmeýär ahyry. Derwiş jinleri adam gamış kawsany syrdy. Geri berin. Bilal hoca bu sogadan etdi. O toğun içinde 3 tane derwiş ortadaky şemden diňe bir ýagtylyk däl. Ýyllyk hem gözleýän ýar oňa gysyryp oturdy. Gapydan giren adamlary görüp, derwişler şemden ýeňse çekildiler. O toğun içine ümdümli garalaşdy. Bilal hoca ilki şep soňra sağ köşüni çykaryp diwaryň düýbüni taşlady da, gamışdan öýrülen boýry düşen üstüne dyýdepdi. Kerunmaşy onuň ýeňsinde ornaşdy. Bilal hoca öýlerini dälede garşalan derwişi aşağı oturýança garaşyp söze başlady. Nirden gelip, nire barýan derwişler bolardyňyz? Jogab kim berdi? Şu derwişleriň ikabry bolmaly. Darazyk otogyň içinde ýogyn ses ýaňlanyp gitdi. Gaznadan gelip Buhara barýas. Galynam Allah bagly. Derwişiň ýolunyň başyny ýeredi. Soňuny ýeredi. Bir gudratly güýçlüğiniň öýdi bilýänler. Ola dogry. Bilal hoca näçe aýby doşuny gurup oturaty geldi-de, zordan saklandy. Ol derwişleriň aýby doşuny gurup oturmaýanlygyny bilýärdi. Onuň özüm derwiş ahyry. O ýöne derwişler öz birler diýip kabul etsinler. Ýat kişidek kabul edenlerine de gowular. Tanış ýok ýene ony pikirleriniň arasyndan soguryp aldy. Siz nira uğur tutýaňyz? Uğra Hindistanydyr. Bilal hoca jogap berdi berdi ölün. Hindistan sözüniň dilinden sypanyny ökünni. Birden bularam ýol bozup Hindistana hyýalyny aýtalar. Kerweniň eýeti o däl ahyryn. Buhara barýan derwişler Hindistana hyýallanyp durmadylar. Uzak ýola hyýallanyp syňy göli. Bu ýerde kerwenmaşy Bilal hojadan öňürtdi. Kerwenmezle barýas. Söwde gärbiz. Söwde gowudat. Gurrun hepleşi vermedi. Kerwenmaşy hällen bäri diline gelip duran sowalyny dilinden tapdyrdy. Kerwen saraýda düşlämeli ekeniňiz. Ýogyn sesli derwiş ýene ägredin derek jogap berdi. Kerwen saraýda adam köp bolýar. Onuň ol elini gapdara aýlap goýberdi. Bu gowok tüýüz derwişleň düşlegi ahyry. Derwiş bilen kerwenmaşy bir ýerde bir çaýnak çaý içe salym ýegrenip ýyzy döndiler. Olar ýada udular. Argyn göwrelerine demdiňiş bermeli. Gowokdan çykyp teki ýola düşen kerwenmaşy derwiş gassady. Howdy boly. Ýüregim bir yaramazlygy syzýan ýar bolupdyr. Goşa göwre dabanlary bilen gumaksy ýodanyň gerişini tutup haýdady. Kerwen saraýyň eýesi bulary dergüdäniň öňüne garşaldy. Garakçylar döküldi. Kerwen saraýyň çep burşuna elini salgap goýberen piyada sözüni dowam etdi. Siz giden destiňizde 2 sanatly geldi. Kerwenden üzülip galdyk. Biziň kerwen şu ýerde düşläne däldir diýdiler. Menem başga kerwen bolman soň siziň düşlän kerweniňizi salyp berdim. Atlylaryň biri dergöden çykdy da sähel salymdan bir bölek atly bilen dolanyp geldi. Siziňkileriň köpsini laýetdir diýen. Kerwenmaşy bilen derwiş goş ýazlaryň ýerlerine haýdady. Diýeri garyn nökerler, ölüleriň entek gyzgyny sowamadyk jeletlerini diwaryň düýbünde keterläp goýupdyrlar. Kişmiş kişleri haltaran hemmesinin garını yarılıp serilip yatırdı. Doğuta Hacı'ya göz düşmedik. Mustafa kerwenmaşynyň dıyırlarının ıskını kaçtı. Hacı'nın törkü otogdu. 2 halta kişmişi ayratyn batıp koyunu. Yadan düşen kerwenmaşy şu yere gowulupdy. Okturlup yarım garan otogu ýeren kerwenmaşy dawany bilen yere ýadyryp yatan ýumşak kişdeleri duyup togtudy. Geldiňizmi? Dowta Hacı'nın garalacak dedi, otogun törüne eştildi. Tördü at keçäriň üstüne arkan yatan Hacı şepeline dayanıp çara kellerini dikledi. Yaralı Hacı'nın yanına oturan esker, gaptaly yatan garny ýary kaltan çekip aldy da
Serkerdiýanyň kellesiniň aşagyna süýşürdi. Iki piyada yaralynyň gapdalyna diýde çökdiler. Hajip pesayetlerini. Kelleme gyltyrak yara düşdü. Häzir kellemi götürsem başyma elenip dur. Ertile çenli düzelişer. Bilal hoja atılıp otuwdan çykdy. Ol torbasyny tapmagy howlukdy. Dergüşüň torbasyny dermanlary bardy. Daňatýança Toguta Hajibyň taby gowlaşdy. Garakçylaryň garnyny ýaryp taşdan haltalarynyň birinden yakut merjenini haltazıklaryň biri tapyldy. Talaňçylar gyssa garady, ony aňşyrmadyk bolarly. Gün ogan soň wepat bolan nökerleri ýere depin etdiler. Kişmiş kişdeleri başga haltalara salyp gatyrra ýüklediler. Kerwenne kerilmaşydan Bilal hojadan başga Toguta Hajip bilen 5 nökeri alypdy. Hajip nökerleriň birini merwe ýollady. Nöker çagyr bege kerwen talanyny bir Hindistana bar ýasyp habar ýetirmeli. Giýişdik çagy kerwen gazyna nöker merwe tarap ýola düşdi. Köýne galanyň gabadyna bir çaparyň güppasy edilip jesediniň öwliýanyň gapdalynaky düýpsiz çukuru oklanandan bu wagt hiç kimiň habary ýokdy. Garrar, ar garramaz. Togrul Sultan 100 sany jan pinasy bilen Tuz şäherine ýetdi. Bir ýerde az salym demdiňiz aran sultan nişapyra açdy. Bir ýerdenem sebzewaryň üstü bilen ereýe günü ýol bardy. Sultan gaýdaşyn bir neme egrenni. Merwden gaýdanyna 8-nji gün diýlenni. Ol ereýiň günne gorna diýilni. Sağ tarapyndan Damavent dağının garly gerişleri üstüne abınt durun ýaly. Hol ýöňde bolsa mesçitleriň ak gümmözlerini ýalpyladyp ereýi ýaýlyp ýatyrdy. Ereýi kitapxon ulamalaryň, alymlaryň şäheri. Ol meşhur tebip Araziýanyň şäheri. Ereýi bir jümle bilen ady taryhy giren Wezir As sahybyň şäheri. Samanly sultany Nuh. Onu ýanyna wezirlige çagyranyna as sahip. Men saňa wezir bolup bilerdim. Egerde kitaplarymy şeýle udaga ýakitmeli däl bolsa diýip jogap beripdir. Ereý Ibn Sinanyň Mahmudyň gazabyndan gaçyp özüni atan ýeri. Ol şu döwürde şu ýerde ereýiň aýal hökümdary Saýyda gulluga durýar. Muny bilen Mahmud Sultan Saýyda seniň meniň adyma kutba kutmagyň hemde zikke kaktyrmagyň gerek. Ýogsa men ereýi basybalaryny ýen mazmunyna hat ýollar. Ki wagtdan ol Saýydadan şeýle jogap alýar. Ärim diýir wagty men dogrudanam sen ereýe çodursyň diýip gorkýadym. Ýöne ol öllü. Balada men ýüregimden gitdi. Sebäbi sen ereýe çolup meni ýeňseň Mahmud heleyi ýeňdi diýerler. Men seni ýeňsem şar tarapa Mahmudy külpekun etdim diýip sapar ýollar. Bu akylly gaty Saýyda düýüp beren Ibn Sinady. Mahmud onu aňdy. Ol diňe Saýyda ölenden soň ereýe goşun çekip berdi. Sultan ereýi basyp alyp Bagdada halifa goşunum bilen Mekke haja baryp gaýtmagy ruhsat ber. Ýüdüri bir ýoly düşmanyny aratsalaýyn diýen mazmunyny haty berdi. Bir Mahmudyň hilesidir. Hakykatdan ol Bagdady eýelemek isleýärdi. Muny aňan halif oňa goşun bilen haja gitmäge ruhsat bermedi. Mahmud Sultan ereýden gazna gaýtdy. Bu waka 1025-nji ýylda bolupdy. Togrul Sultan Bagdady 1055-nji ýylda basyp aldy. Ýöne oňa şenni ýene 7 ýyl bardy. Şu wagt bolsa Togrul Sultan Merwden ereýe durup gelýärdi. Elbetde bir şäher nişapyrça ýokdy. Ýöne Kawkazda hem Urumistana barýan ýol ereýiň üstünden geçýärdi. Togrul Sultana paýtagt hökümünde hut şeýle şäher gerekdi. Kawkazda hem Urumistana ýol açýan şäher. Ol şäher bolsa ereýdi. İki tane ýetadi köçe şäheriň ortasyna kesilýärdi. Şu ýerde de Togrul Sultanyň köşkü Şähristan ýerleşýär.
Ýöne bir ýeri şäheriň iň içgysgyn şeri. Ereýin hakyky durmuşy onuň 8 sany bazaryny hemde hünärmentleriň mehelletindedi. Togrul Sultan şäheriň çetinden girdi. At toýnaklaryň dükürdüsi onuň ýady hem goja göwresini şäheriň iň tukat ýerine Sultanyň köşküne tarap götürüp diýen ýaly alyp barýardy. Bugün Sultanyň köşkü has tukatdy. Has dogrusy köşk gaýy gama sümüpdi. Bugün ýerden köşkü Hasan Begin jesedini getiripdiler. Atyny gorgunyna goýup gelýän Togrul Sultanyň öňünde dergödegi iň açyldy. Dergöde baranlar äpet dergödäniň aňarsyna bukuldylar. Bu wagt hiç kimiň Sultanyň gözüne görnüsi gelen okdy. Sultanyň ýygynyň iýerilen sapar bir sakrymdan reýe ýetip gelýän atlylary görüp at şapdyryp ýerine köşke duranypdy. Yakut Beg Sultanyň öňünden çykdy. Sultanım. Togrul Sultan elini halgap goýberdi. Yakut Begin keýpsiz ýüzünden onuň ýeňiş bilen duranmagyny her kimim aňyp biljekdi. Togrul Sultan gylyjyny şakyrdadyp köşküň eýwanyna geldi. Eýwanyň ortasynda beýik şekeriň üstünde Hasan Begin sarylyp giden jesed ýatyrdy. Bu pursat Togrul Sultanyň ýüregi gysylyp hoza dönen bolsa gerek. Gozalyn. Ýöne guzurly Sultanyň göwünde bolmasy ýüreginden syrygýan gany göwresiniň ähli boşlugyna dolýan ýer bolup duýuldy. Ol gylyjynyň sapyny gysymlap jesediň gapdalyna esdasalyp duran soň ýeňsine gaňyryldy. Goza Sultanyň ses sandrap çykdy. Tiz Awraýym anal bilen gutulmuş şagyryň. Merwide Çağır Begin köşkünde gözüne ýöne ýere ähli zatdan gan syrygýan ýer bolup görünmän ekeni. Sultan bu urugynyň zarbyna sarsan göwresini düşe oklady. Bir tarapdan Togrul Sultanyň ýalňyşydy. Ol ýaş begdadalary goşuna baş edip iýberdi. Ýöne beýlek tarapdan Togrulun öýüdi Nusoýyň etegine gaznarlaryň ýygynyny amana getiren döwründe bulardan ýaş dahyry. Togrul Sultan Hasan Begin sadakalaryny sowdy. Oňa deňiz Awraýym anal bilen gutulmuş begem gelip ýetdi. Awraýym anal bilen gutulmuş içinden ot ýalyny geçen terkerdelerdi. Sultan bir iki terkerde Anadola täze ýürüşe taýýarlanmak tapşyrdy. Terkerdeler Sultanyň ýyryň aýagyna çenni purýza soradylar. Urumy ýürüşe gitmek ýeňil ýelpa iş däldi. Oňa gowy taýýarlyk gerekdi. Yıl tiýil ayak boldy. Togrul Sultan tiýil gyşyň geçerine garaşdy. Gyşta agyr goşuny ýürüýüşe giýbermek, ony ölmeý bermekdi. Gyşyň içinde owanlar sömüň nökeriň azyk owkadyny, şonça da atyň iýimini tapmagam hallallady. Goşun ýazyň soňuny ýürüýüşe ugrasy. Ýüzüri arpadyr buğdaýym ýetişer. Awraýym anal bilen gutulmuş hem şo pikir dedi. Ýaýçy, naýdasy ustalar arlygyş dynmany işlediler. Äti ýaşlyk peýgamlar, naýdalar araba edilip basyryp goýuldy. Äti ýaşlyk naýda çiýişler ýatyrly. Naýda çüýen syýrdym süýt taýaklary güýzden bäri desti edilip taýýarlanyp ýördi. Goşunyň her sapy öz arada süýlendi. Dogurçylar, kösçüler, çançylar, surnoy kernaýçylar, her kim öz saz guralyny söwüşe taýýarlaýardy. Araba edilip düýäniň ýüküdiň ham basylyp goýuldy. Söwüşde diňe gylyçlar naýda dögülmän. Dogurlar, köslerim ýarlýady. Goşun bilen ýürüýüşe gitmeli tebipler halta edip derman topladylar. 4 at goşulan ýürüýte giň arabalaryň üstünde bimarstanlar taýinlandy. Bir ýerde goşunyň hereketini togtatman, ýaralylara emedip boljakdy. Ýaz paslaryň aýagyna 100.000 adamlyk Seljuk türkmen goşuny ýürüýüşe taýin boldy. Goşun iki bölekdi. Gutulmuş ýeňil ýaraglanan 10.000 atly bilen tiz öňe gidip, Awraýym analyň ýol başçylygyny agyr ýygynyň geljek ýollaryny saýlamaly.
Ýygyn üçin azyk hem utym ätýaşdygyny döretmeli. Gutulmuşyň kiçeňrek duşman toporlaryna gabat gelse, tögeşe girmäge haky bardy. Ýöne uly ýygynlara garaşyp, öz atlylaryny howp almaly. Duşmanyň uly goşuny gabat gelse, ol Ibrahim anala garaşmaly. Mulayim ýaz günleriniň birinde ýerde her sağa gutulmuş 10.000 nökeri, yara ustalarynyň hem sadanlaryň toporuna baş bolup gözden ýitdi. Ibrahim anal hem öz agyr ýygyny 10.000 atlynyň giden tarapyna günmatara tarap gozgody. Beýik tepäniň üstünde daýo gara atyna atlanyp hemdeli göwrüni dik saklap oturan Togrul Sultan bu agyr goşuny uly ümit bilen uğratdy. Reyden çykanyna 3-nji gün ýylynda gutulmuşyň yeňil yaraglanan atlylary Van köýüne ýetdi. Gutulmuş köýüň gün ortasyna aýlandy. Bey Ibrahim anal bilen ılalaşylan uğurdy. Onuň Van köýüne gün orta debitleri gutulmuşyň belet ýerlerdi. Togrul Sultanyň sapary ony şu töwerekde harran sebitlerine ýürüýüş edip ýörke tapyp alypdy. Töweregiň oty çöpü boldy. Diýmek agyr ýygynyň atlary açlyk çekmedi. Her ýerrekde beýik tepeleriň daşyna aýlanyp oturan obalar uratdylar. Diýmek agyr ýygynyň nökerleri hem açlyk çekmedi. Gutulmuş obalary iki tepäniň ortasyndaky buğdaýly atalara azar bermän gün orta gün matar sürdü. Mahmud gelýär. Bir hazyp bilen 4 nökeriň goragyny barýan 14 ýüklü, 10 gatar ýüklü kergun maşaly, dergüşli kidijik kergun gazna sogulman ýoluny dowam etdi. Ýüzüri iki saklawdan geçmeli boldy. Kergun maşy saklaw başynyň aýatyna her gatar üçin bir tylla, adam maşynym iki tylladan oklan soň bular üçin ýola çykdy. Kergun gejeti bilen ýöredi. Daňdan Hayber geselgeti bilen Hinduş dağından öten kergun Hindi toprağına ayak bassy. Giň jülgäniň ortadyndaky iňçejik ýol bilen kergunyň başyny çeken Mustafa Kerulmaşy gaýanyň güdündäki gür tokoýluga howatyr nazar eýledi. Ol 20 ýyl tögere ozal bir ýol bilen kergunyň başyny çekipdi. Şol döwür bu tokoýlaryň arasynda kergun üçin iň howatyrly zat maýmunlardy. Kergun düşlük edip goş ýazdyrrym görün. Nireden gelininden bilmersiň, töweregiň ýöne göz bolup durunur. Ýeňsäňe, ýagyrnyňa, döşüňe, depäňe garap, ähli ýerine maýmun gözleri çüýlenip durunur. Asal gymyllary mezalyň bolmaz. Aç maýmun sürüsine gabat gelip, kergünni agza atmagy amatly harit bar bolaýsa, ýoluň aýagyny ýetýänsäň iňjiň sanrardyr. Ene 20 ýyldan soň Mustafa Kerulmaşy ýene şo jülgeden kergun çekip barýar. Ýükü kişmiş kişdi. Tüýs maýmunnyň göwüne ýaraýjak harit. Ahyr kergun jülgeden çykdy. Ol teki düzlüğün bäri etegine akyp ýatan dağ derýazygynyň boyu bilen dik gün orta ýüredi. Bir ýol at toýnaklarynyň azasyny kän çeken ýoldy. Bir ýol Mahmud Sultanyň Hindistana guran 17 yürüyüşünün äýlesini öz üstünden ötürüpdi. Şu ýoly gün orta tarap ýydarlay berseň, o jelagaýyň gaznadan soňky uly şäheri Multan şäheriniň üstünden irtýärdi. Kerulmaşy özüne merewde 20.000 tyllanyň näme üçin garaşýanlygyny ýadynan çykarmany. Tuğta Hazyp üçine bir kergun zan söwdäsini etmek üçin Hindistana gaýdypdy. Hökümdaryň ýumşuny bitirmän ýydyňa barmak, kelläň etegiňe salmakdy. Soň zanyň hökümdaryň elindedi. Ýalkasa ýaz, gargata gyşdy. Bular ýitik üçin Multanyň töweregine ýydyk salmaly. Deminiň dağ ýarýan döwri Mahmud Sultan gazna bilen Multan aralygyny keseki ýerem hasap etmänni. Ol baralykda ýaýnap gelipdi. Diýmek beni saklamak üçin galany ol şu töwerekden saýlandyr. Kerulmaşy bilen Tuğta Hazyp meselede
bir çukura tüýküripdiler. Olar şu wagt bir gämi dediler. Gämi bolsa, soňuň düýbüne ikisinem bir alyp gitsekdi. Jülgeden çykyp tek ýüzdüzlüge düşen kerulmaşy gatyryň başyny çekdi. Ol ýeňtetine öwürlüp, gijeti bilen ýol ýören kerwene gözüni dikdi. Atlaryň aýaklaryny ýiti daşlar ketim edip, gyrmaly kan, ýaňy örsügen otuň üstüne syrgyýady. Ol gatyryň başyny kim bilýär? Ne zaman dagdan togulanyp, şu ýere gelen äpet daşyň ýyk tarapyna togdy. Daşyň güney tarapyna ot has ýöskünni. Kerweniň ýükünü düşürip, daşyň düýbüne basdylar da atlary, gatyrlary otlugy berdiler. Kerwen öýläne çenli demdiň zally. Inni howlukmaly, inni diň salmaly. Daş töwerege, hatda ota çöpede diň salmaly. Arslan begin zamun edilip alyp gaýdylanyna 25 ýyl töwereg wagt geçipdir. Bir juda köp möhlet därli. Entek 25 ýylky adamlar diýirdi. Agaçlar dikdi. Hatda derýa da akyp ýatyrdy. Dağ ýerine, daş ýerine, demek bir adamyň jetedinden uçtap boljakdy. Şu anam kerulmaşa güýç berýärdi. Anammadı. Inni ihlas gerekdi. Kerulmaşy ýola düşmäge buyruk berdi. Kerwen derýadan uzaklaşman süýünip barýan ýol bilen öňümdükdi. Anysyn ýokdy. Agaçlar hereklep başlady. Kerwen depeden aşdy. Ahyr soň olaryň adam gara göz düşdi. Hol aşakdy. Derýanyň etegindäki meýdanyna 4-5 tany adamyň kimsi yer kätmennete kimsi şarly atyda seňer tutup ýördi. Dowta hasyp ýanyna 2 tane nökörni alyp depeden aşağı indi. Kerwen niýetini diken ýurduna ýetipdi. Kerweniň bir ýere bilmek üçin gelen datlary bardy. Şu datlary adamdan soraman ne edip biljek. Dowta hasyp şu maksat üçin daýganlar tarap atsaldy. Şaly meýdanyna adamlar atlylar gördüler. Olar bir salym üçerleşip durdular-da birdenem aňyrlygyna tarap ýüksäni götürdüler. 5 tane ýaş ýigit bilen bir gozu atlylaryň öňüne gaçyp başlady. Eň öňde gaçyp barýan ýaş ýigit goýa kimdir bir ýerine habar getirmekçi bolýan ýaly bokurdygyna tygdygyndan Mahmud gelýär diýip gaýgyryp başlady. Ödüzlük. Bir şaly meýdanlary görnä şeýirlerin soň Mahmudyň adyny eşitip silkinip giden ýar boldy. Mahmud sözi bir yerlere görnä şeýlek ýaň salypdy. Her gedegem şu söýüň aýdy sürebi toprak adam ganyna döňüp galýady. Ondan ýene bir gedek goý ara näçe düşünne bolsa, Mahmudyň adyny eşiten toprak nämişin silkinmedin. Mahmud gelýär. Ýyda galan gozu agazyň gugur töňgüsine büdüräp ýykyldy. Towta hasyp gozu 2-3 adım ýetmän atynyň başyny çekdi. 2 nököri onuň gapdalyna gelip togtady. Gozu hindi arkan ýatşyna hor ýerlerini ýere diýrep göwresini şala ýerden götürdi. Ol atlylaryň gylyçlaryny ýalaňaçlap üstüne topularyna garaşdy. Sebäbi bu gozu hindi üçin bir ömür boyu şeýle bolupdy. Demirgalykdan Hayber geçergesinden hinden çykýan garynja dek çoğup çykýan atlylar hindi düzlüğüne ýaýrapdylar. Ýalaňaç gylyçlaryny bulaýlap gelýän nökerler azan şuan bolup çar tarapa pytraýan adamlaryň ýygynyň ýetip gylyçdan geçirirdiler. Oğullar talap altın, kümüş, mal, garaň, olja, oğluny şok aýal gaýdar bolsa ýetir edip ýygyna durundylar. Şonuň üçin ýere ýazylyp ýatan gozu hindi bu atlylaryň hem gylyçlaryny ýalaňaçlap atlaryny üstüne sürerlerine garaşdy. Sebäbi bu atlylarym Hayber geçerge tarapdan gelýärdiler. Bu atlylar Mahmudyň nökerlerine meňdeşdiler. Ýöldürüm, atlarym, ýaraglarym meňdeşdi. Towta hasyp sıyırlıp attan düşdü. Ol howlukman gozanyň maňlyny geçip durdy. Gozanyň ýygyrt ýüdüne onuň 2 tane mawy gözi goýa takyryň ortadyna düşen çüýüşi döwü ýaly ýelpillap gitdi. Gozanyň göwnüne bolmasa,
Onun sat maňlaýyna ayak çeken eskerin boyu uzolup asmany yetennek boldy. Goza gözlerini yumdy. Eskerin gylyjyny gynyndan çykaryp deperinden salanyny onuň göresi gelmedi. Ol garaşdy. Tutuş ömrü gozanyň gözleriniň öňünden geçdi. Ene dağ etegindäki tokoyun içinde hindi owazygy. Bugün owada toy. Ogun gozanyň öýleni günüdi. Ene ýyllyrym dek süýnüp gelen atlylar märekany pytyradyp toyu gana bulap ýör. Bir daýaw atly gelinligi öňüne basyp atynyň başyna ýyda urýar. Goza owa ýaşy gitdi. Alaşdy ýer ýumruklap galýar. Ene şaly meýdany. Ol kakad bilen öz kidijik atlaryna şaly ekip ýörler. Ýöne Mahmudyň atlary. Kakad eline ullukan taýak alyp atlaryň öňünden çykdy. Ýöne gylyç bilen taýak deňgelerimi. Duşmanyň şägininden pursat tapan ogly atydyň töri bilen derýanyň kenaryna ýetip özüni derýa oklady. Derýanyň aňarsyna ýetip ol ýygyna ögürlenne kakady algany bilen topragy suwuryp demdüýsiz ýatyrdy. Soň goza ikinji gedek toý tutdy. Mahmudyň atlylarynyň süýren gelinligi ýat ýerlere gyrnak bolup giden soň ol başga bir gyýda öýlendi. 5 tane ogly boldy. Olar ululup ýigit çykdylar. Bugün goza şu ogullary bilen kakadyndan miras galan atada şaly ýördi. Tutuş ömrü bir portada sygan goza garaşdy. Ol sowuk hem ýeti tyýygyň boýunyň göwrüden çykan ýerine iňerine garaşdy. Garaşmakdan agyrdat ýok. Goza ýere diýren barmaklaryny gymylladyp gördü. Ol diýridi. Goza ýugoşdyk bilen gözlerini açdy. Atdan düşen Towta Hajip bu wagt onuň goza göwresiniň gapdalyna diýdini epipdi. Iki diýdine çöken Hajip zarp bilen hanzaryny gynyndan çykardy. Goza ýene gözlerini yumdy. Ol hanzar bilen öldürilen hindileri görüpdi. Towta Hajip ýeti hanzary bilen gozanyň horja iýinjigine tanap tek solaşan agaç köküni kesip goýberdi. Ol gozanyň şep ayagyny eline aldy. Topuğun yokorsundan döwülen ayak şarkıllap ýatyrdy. Goza ýene gözlerini açdy. Ol bu atlynyň özüni öldürmek hyýalynyň ýokdugyny düşündi. Onuň horja göwresini sowuk derinni. Ölümini mertlik bilen garşy alan göwre diýerliň öňüne ýan berip ýere ýadyldy. Towta Hajip nökerler ýanyna çagyrdy. Nökerleriň biri ýere düşdi. İki bolup gozanyň horja göwresini ata mindirdiler. Kergon hol aňarda öz maýdanla ýörep barýardy. Towta Hajip kergonyň öňüni gabatlap atyn depsiredi. Kergon düşledi. Bular hoja torbasynyňky ot şöplerini, oňuk taşlaryny gaýnadyp şeýik ýasady. Gozanyň aýagyny şeýiklep agdyna mekkejegun ýaly mumya atyp suw içirdi. Horja hindini kişmişli gatyrlaryň birine mindirip kergon ýene ýol dowam etdi. Tägel halymdan dağ we derýanyň ortasynda gozanyň 5 ogulunyň gaçyp atan owaty göründü. Gyrymsa agaçlaryň ortasynda göwresi agaçdan dikilip üçegüne saman atylan 50 tögere öý ýagyşdan soň otlaryň arasyndan çykan kömelekler ýalyp oturdy. Kergon owanyň içine girdi. Anylşansy ýok. Öýlerin gapsyny ýel açyp ýel ýapýardy. Gozanyň ogullary owany habardar edip, ýylat bir ýerden gassanmas gasan bolardy. Goza kergöni öz öýüne getirdi. Owanyň ortasyndaky boş meýdanyň daşyna tegelenip oturan öýleriň biri gozankydy. Öýüň işigine garryjy aýal diýillerini guzoklap oturdy. Aýaly göz düşen gozanyň gözleri begenişli ýaldyryp gitdi. Ol gatyryň üstüne oturan ýerinden sag elini ýokary göterip, öz diline bir zatlar diýip gygyrdy. Kerwon başy Belal hoja tarap ýögürli, näme diýär? Ol derwişiň bir dili bilýänini anlaýardy. Şeýle de boldy. Derwiş gatyryň üstüne argyn atyp oturan ýerinden höwes bilen seslerini. Aýaly be, adamlar nerede diýip soraýar. Ýeriniň diri-digini görüp begenjine ayagyna solaşyp bärligine gaýdan kemper ellerini baga tarap uladyp samyrdydy.
Bilal Hoca Kerunmaşynyň dillerine garaşdy. Dağa tarap kaçtılar diye. Derguşun sözlerinden soň Togta Hajip gözlerini dağa tarap dikdi. Geriş bolup uzalyp gidýän dagy gömgök tokoy örtüpdi. Şu wagt şol agaçlaryň ýapraklarynyň arasyndan yüzlerçe göz bärik seredýänler. Hajip nökerlere buyruk berdi. Iki tane nöker ayağı döwük gojany gatyrdan emabile düşürüp, onun öňündäki gyrymsa agaçlaryň şahalaryndan öýrlen tekeniň üstüne ýatyrdy. Kergun şu ýerde düşlemek ýüregini dugdy. Başga alaçy ýokdy. Beýaşatly bolup, gorunyp biljek gumanyň ýok. Olar gojany araç edinip, ýerli ýrat bilen gepleşikleri başlamalydylar. Kerweniň ýüküni ýazdyryp, atdyr gatyrlaryň başyna iýimli torba geýdirdiler. Ot ýakyp gadyna atardylar. Togta Hajip kişmişli galtanyň agdyny açdy-da, tuwulgosy bilen kişmişden susup aldy. Ol sary kişmişi kempiriň etegine agdardy. Tegel salymdan o bilaty dagdan aşak düşdi. Beşal tanatly. On töweregi ýüklü gatyr. Bular Mahmudyň nökerlerine meňden okdular. Olar gojany hem öldürmän gaýta gatyra mindirip öýüne getirdiler. Ilki bilen gojanyň ogullary owaň çetinine girdiler. Ene öýleri, ene ejeleri, kakalary. Goja halaňyrda duran ogullaryna eline bulady. Beş ogul bir göwre bolup bärik gaýtdy. Soň tutuş oba. Gojanyň öýüniň töweregi badyra döndü. Nökerler tuğulgolaryny doldurup kişmişdir kişde payladylar. İki gatyryň ýüküni şu obada payladylar. Mustafa Kerunmaşy üstü boşan gatyrlary goja peşkeş berdi. Begenişden ýaňa gojanyň gözlerine ýaş ýyny. Şu pörsöt Kelejar galahy barada soramagyň wagtydy. Arslan bir hakda soramagyň wagtydy. Kerunmaşy sorady. Bilal Hoca dilmaçlyk etdi. İki adamın gara der bolup alan maglumaty üç cümle sygdy. 5 parsah aňarda dağın içinde garhy obasy bar. Şu ýerde bir ulama ýaşaýar. Ol ähli zady bilýär. Bu obalyk iş bitirdi. Kergun ýola düşmeli. İki gatyryndan diýilen Kerunmaşy gojanyň aýatyna goşatylla oklady. Goja ulugyny Kerguna goşdy. Bir kişi bir altın. Gutulmuşyň öňsü güýçleri Urum goşunynyň Hasan galada karar gäklerini guranlygyny habar berdiler. Gutulmuş Awraýym analy habar ýollady. Urumlylar Hasan galada Erzurumy eýlep soň günorta asyryn. Hasan gala çenini aralyk meniň gözegçilimde bolar. Gutulmuş Van köýüniň günortasyndan aýryldy. Hasan galany şepetegini galyp ýokurlygyny Erzurum'a tarap sürdü. Şu kararlykdaky galalarda düşman güýçleriniň bolmagy mümkin. Urumlylar geçen ýylky ýeňilişden soň Togrul Sultanyň bek ýatmajagyny bilýärdiler. Şonuň üçin olar ýurduň her ýerine güýçli berkitmeleri galalary taýinlap goýupdylar. Gutulmuşyň 10.000 atlasynyň ýoly şeýle berkitme galalaryň biriniň üstüne düşdi. Daşyna çoň garym gadylyp, suw goýberlen gala beýik tepäniň üstüne sereňläp oturdy. Çak bilen galada 2-3 atly bukuda oturup biljekdi. Giýjegirimde ýeňtäňden gelse, şu güýjem 10.000 atla hedil berjek därli. Bir sözdür aýtsaň, galany basyp almaly. Ýöne beýik taş, diwarly, galan agaç dergöleri galany almak dilden satdy. Gutulmuşyň goşunyna nep ýagşylar, manzanakçylar ýokdy. Ýogsa dergödäni otlamagy, diwar deşmäge syranyşda da bolardy. Gala guloy warwam bolar ýaly. Beýik diwaryň depesine düzülen düşman ýaýçylary, şeýler ok ýagdary bolun, diwara çenini aralygy adam bolup geçer ýaly. Gutulmuş bir 10.000 atlysyny galanyň daşyny ýaýradyp goş bassy. Uluk gije teljuk sadyrlarynyň ýanyna ot ýakylgy durdy. Galanyň derwesiniň öňünde Gutulmuş öz çadaryny dikdi. Çadyryň gapdalynaky boşlugy ol sadynlara getirdi. 32 sadanyna bir üýşmek boldy. Olaryň ýol başlady
uğuzuna gotoz, zaňzaga dakylan naýdasyny ýokary götürdü. Sadanlaryň gözü naýdanyň uğuzuna dikildi. Uğuzu gotozy naýda aşağı gaýtdy. Şopurdym köstleriň, dogullaryň gümmürdüsü, birinç çanlaryň zarňyldysy töwerege ýaňsalyp gitdi. Tegel salymdan kerwanyň wagyşy pilen sesini meňdeş uzun zoguldy hem şol gümmürdüğiniň arasyna goşuldy. Utulmuş düşmany özükdirýärdi. Olam düşmanyň degnatyna degmäge hem de onuň hoguny basmagy çalyşýardy. Haýty bolanda terzoklar üçin bähwitdi. Özgün düşman derwedäni açyp hüjüme geçer. Onunla gutulmuş ýeňse tokoýa tarap çekiler. Şo wagtam onuň bukuda goýan müň atly açyk derwede solup gala girer. Hog basylan düşman bilen bolsa, fegoş kurup oturmagyňda derwurlugy ýokdy. Onuň aman dilep öýdi derweden açar. Daňy olay gutulmuş bir fasylara ýarlan derler bilen döwlün taýaklary çalyşmagy ruhsat berdi. Derwede açylmady. Düşman ne solup gelipdi, ne de aman dilep. Gutulmuş bir ýer bilen ýaýçylar ýöňe sürdi. Düşmanyň peýkamy ýetmedi ýaly aryrtdy, gatara duran ýaýçylar galanyň içine uly polat çiýişli peýkamlaryň ýygyny bilen ýagdyrdylar. Ve peýkam atyşdygy täze hareket etmeler bilen günortana çen dowam etdi. Öýlen ustalar täze peýkamlary ýatamagy girişdiler. Gutulmuş ustalaryň bir toparyny tokoýa merdiwan ýatamagy berdi. Derrew diwaryň düýbüne baryp götürdiň. Uğuzu depesine yetişek 10 sany merdiwan taýin boldy. Merdiwanlaryň üstüne galkanlaryny atyp, öýleri aşagyna bukulan terzuk eskerleri suwly garamy ýüzüp geçip diwara tarap okturdular. Ýokardan olaryň üstüne ýagyş borup peýkam ýagdy. Iki merdiwan garama yetmän, üçüňi garamyň içinde galdy. Diwaryň düýbüne baran 5 merdiwanyň diňe biri diklep ýetişdi. Onu hem diňe diklep ýetişdiler. Ýekezi nöker ýekezi baskança aýagyny basym ýetişmedi. Olaryň äýlesini diwaryň üstündäki ýaýçylar atyp öldürdiler. Ertesi gün ýene günortana çenni terzuk ýaýçylary galany oka tutdular. Atylýan peýkamlaryň 10-nyň birini şana degaýennedi. Galanyň goraýjylarynyň sany ipesli azalmaly. Ýöne gala tarapdan atylýan peýkamlar boş geçip duranokdy. Gutulmuş bir derwedäniň asylaryna garaşdy. Galyň derwedäniň görün göýe gurşunnyň guýulan ýaly sarsman duruşdy. Giýişlik weňi hajyp çadyrynyň öňüne gelip atdan ýöküp düşenni. Gutulmuş begiň ýeki öýdi agyr oýaýyp oturdy. 3 gün näpzap edip, garanal bilmedik islenlik serkerde de oýaýyp atsa gerek. Ol bir meseleniň çözgüdini tapmaly ahyry. Weňi hajyp serkerdäniň çadyryna şo meseleniň çözgüdini alyp gelipdi. Ol atdan düşdi de çadyryň ýeňsini serpip içine girdi. Merhemet edin begim. Gutulmuş begiň ýüzi ýagtylyp gitdi. Gir hajyp. Weňi hajyp çadyra giren ýerine aýaklarynyň arasyny giň açyp duruşuna elindäki polat şişli gana boýuran peýkamy gutulmuş begiň aýagynyň aşagyna oklady. Beg peýkamy götürmedi. Bine peýladynlyk. Hajyp serkerdäniň aýak astyna peýkam oklaýar. Ol gylyjyny gyndan çykardy. Weňi hajybyň müň tüýüniň birem gymyrlamady. Ol fagelini öňe tutdy. Howlukma begim. Hajyp fageliniň süýüm marmagyny ýerde ýatan peýkamy uzadyp sözüni dowam etdi. Şu peýkamy galadan atdylar. Bir terzuk peýkamydy. Diýmek, galada gabalan düşmanyň öz peýkamlary tükenip, olar terzuklaryň atýan peýkamlaryny ýygyna atyp başlapdylar. Begin gözlerine iğnen şökülü tiydeşti. Tapawdy näme? Bir gala tarap ya yatman on bilmer fahyrin. Ýöne şu ýagdaýdan bir gowy halga tapyp boljagyny bolan anam herkerdäniň ýüregine doldy. Ol diýeni hazybyň egine kakdy. Bu hazyb üçin uly hyýlagdy. Ol durun ýerinden öwürlüp çadyrdan çykdy. Gutulmuş bir ýene pikire çümdi. Akylly pikir kelle gyssa gardy gelýär. Tegel salyndan terkerde atylyp çadyrdan çykdy. Ol ýara ustalaryny bir ýere ýygnap, şaka deňiç olja alynan ähli altyn kümüşi olaň öňüne dökdi. Ulak giýje peýkam ýatarsyňyz. Ýöne peýkamlaryň uwuşlugy
polotdan näle altyn kümüşden bolsun. Ertesi gün ir bilen gutulmuş beg eskerlerinin arasından 100 sany iň ökden bergen saýlap aldy. Galanyň derwesiniň gabadyna hatara durdy. Yüze goloy usta uzak gece işlep 2000 sany altın kümüş uuşlukly peýkam ýatapdylar. Gutulmuş beg 100 mergeniň hersine 20 peýkamdan paýlap berdi. Diwaryň ýokaryndan kellesini görkezden düşmany şüýlemegi mergenler tabşyran terkerdi. Ýene merduwanly nökerleri diwara tarap sürdü. Biz zabit etmeklik 2 sagada goly dowam etdi. Mergenleriň sagdaklary boşady. Depelerine merduwanlar götürüp beýik diwary zabit eden nökerleriň äkli senýaly meýdanyna jilet bolup galdy. Ýöne gutulmuş beg şu 2 sagatyň dowamyna gala tarap atylan 2000 peýkamyň ýekejetiniň hem galadan ýygyna Seljuk eskerlerine tarap atylmajagyny bilýärdi. Ol galany goraýjylary peýkamsy goýupdy. Ýöne onuň altyn kümüş uuşlukly 2000 peýkamyň äletiniň ýaýa girendigine de ynamy ýokdy. Muny barlap boljakdy. Sagdaklar boşan 100 mergen terkerdäniň buyruguna garaşyp setire durdy. Açyk meýdanyna gutulmuş begiň sesi ýaňlandy. Sagdaklary el alyň. 100 mergen boş sagdagy ellerine aldy. Beg ýygyna hajipler tirkäp hataryň öňüne geçdi. Ine ol hataryň iň çetinine durun ýaşy mergeniň gabadyna aýak çekdi. Nöker terkerdäniň öýüne tarap uzadyn eline sagdagy tutturdy. Gutulmuş beg sagdagyň içine teretdi. Sagdak boşdy. Ol hemmäniň gözüniň öňüne sagdagy döňdürdi. Hiç tat ýere gaçmady. Ol boş sagdagy eskerdi tutdy. Gutulmuş beg howlukman barlygy dowam etdi. Hajipler onuň ýygyna düşdiler. Hol aňarda Nizamy durun goşunyň hem gözü bär dedi. Terkerde hataryň ýaryndan köpsüni barlady. Sagdaklar boşdy. Ýene onuň kysany mergen galdy. Gutulmuş begiň keýpi kökdi. Ol mergenlere ynam etmedigine öz ýanyndan ökünüp başlady. Ýene ol nowaty eten mergene elini uzatdy. Ýene mergeniň sagdagy oň eline. Sagdagyň içine gözüni aýlan terkerdäniň gaşlary düýülüp gitdi. Ol sagdagy ýokary götürdü. Hemme gözler sagdaga düşdü. Terkerde sagdag aşak döňdürdi. Peýkamyň ujundan sowurulyp sagdagyň düýbüne taşlanan tylla uuşluk gutulmuş begiň aýagynyň öňüne düşdü. Meýdan çagyr müsimli garalaşdy. Terkerde öňünde durun göwşüllen ýüpek donly, gara keçe sop boşly nöker öýlerini. Adyň näme? Nökeriň bokurdugynyň ýumrusy barıp eňegine dirildi. Ýuky gabaklary diýennetmän gyrpyllap pökkü gözler hanasynyň çykary geldi. On guran bokurdugynyň sesi dordan çykdy. Nizak Tarhan öňe çyk. Nöker hatardan 2 adam öňe çykdy. Terkerde barlygy dowam etdi. Soňky barlygynyň sagdaklaryň hemmesi boşdy. 1999 peýkam gala tarap düşmanyň janyny almak maksady bilen atylyp bir peýkam boldy. Ýöne şeýle uçdukda uçup gidipdi. Gutulmuş beg ýygyny durundy. Ol Nizak Tarhanyň gabadyna aýak çekdi. Aýaklaryny giň taşlap duruşuna pikir düşündi. Asalymdan ol sag elini eginiň üstüne 2 pilçeden ortasyna ýatan sagdagyny getirdi. Terkerde sagdagyndan bir peýkam sogurup aldy. Mehelle içini çekdi. Terkerde bu batyr nökeri şu ýerde atyp öldürecekmika. Dogry nökeriň günähi agyrdy. Parahat döwürde reýiň bazarlaryna ogurluk eden adamyň elini sapýar ahyrı. Bir bolsa uruşdy. Ýöne eger nökeriň elini sapmaksy bolsa beg gylyjyny çykarardy. O bolsa goşun terkerdäniň innik södüne garaşdy. Gutulmuş beg gözüle ümläp ýerde ýatan altın uuşlu görkezdi. Eber. Nizak Tarhan ýeriniň gozgunny. Ol altın uuşlugy ýerde ýatan pesdejik otlaryň arasyndan götürüp terkerde uzatdy da öňki ýerine baryp durdy. Gutulmuş beg
sagdaktan alan peykamynyň polat uçlugyny sogurup gapdary taşlady da ýerine altyn uçlugy geydirdi. Ol ýaýany eline alyp altyn uçlukly iň soňky peykam ýaýa saldy. Serkerde iň soňky edek nökeriň ýüzüne teretdi. Bu nöker, söz nöker onuň buýrugyna boyun egmänni. Şeýle şu wagtda buýruga boyun egmedik nökeriň temmisi berilmese, goşunyna tertip düzgün bolmaz. Aýgat netije gelenbek ýekije söz oklady. Gaç. Nöker düşünmedi. Gutulmuş bir kellesi bilen ümläp, "Ho, ýeňsedäki tokoy görkezdi." Tokoy tarap gaç. "Men sen ýoldan geçen soň ataryn. Şu peykamdan sebep bilseň, janyň özüňki." Nazak targan ýeňsesine gaňryldy. Tokoy senni 100 adam töweregi bardy. Tokoyun 20-25 adam töweregi bärsinde bolsa, araba gatnan ýol akçarp ýatyrdy. Nöker oýuna diýen olaýmasyn diýen dek serkerdäniň ýüzüne teretdi. Serkerdäniň garaşynydy. Onuň hyýyrsyz ýüzüne göz düşen nöker ýuwaşdan götüňäp başlady. Ol şo barşyny büdräp ýykyldy. Goşundan tes çykmady. Her kim bu wakanyň soňuna garaşýardy. Nazak tarhan ýüzüni tokoy tarap öwürip badaldy. Onu halat etjek ayaklardy. Kalbynyň töwerini sümüp yatan aşgözlük onu pida berdi. Halat etjek bol ayaklardy. Tokoy golylap gelýärdi. Belki peykam degmez. Belki gasyp tokoy ýeterin. Nökeriň ýüreginiň töwerini dören umyt uçguny onuň dyýlaryna kuwat berdi. Ol barha badaldy. Anha araba ýoly. Nazak tarhanyň dabanlarynyň astyndan gumoksy ýoluň tozuny ýokary göterildi. Gutulmuş bir diňe şondan soň peykamyň gün şöwlesine ýalrap gidýän tylla uçlugyny nazak tarhanyň pilçetiniň arasyna çenäp kirişjekdi. Şulap barýan peykam nökeriň horjy pilçeleriniň arasyna çümüp onuň göwresini ýere süýledi. Onuň açyk gözleri yapraklaryny ýere ýyşyldyp oturan agaçlara dikdi. Tokoy çenine bary ýogy 5 adym aralyk galypdy. Gutulmuş bir ýaýyny egininden atyp duruşuna şepeliniň süýen barmagyny nazak tarhanyň jetedin tarapy uzatdy. Zaýlamak gadagan. Bir gidemiz soň ötüp barýan bir benne zaýlar. Bir kişä bir altyn. Her kimdiňe ýöz netibesini almaly. Tylla uçlugy jetedi zaýlan benneler. Serkerde eskerlere agşama çenli merdiwan ýatamagy. Köp merdiwan ýatamagy buyurdy. Gize ýarymdan soň ýüzlerçe merdiwany depelerini götüren teljuk nökerleri galanyň diwarlaryna dyrmaşdylar. Gutulmuş bek olara tarap ýekiji peykamyň hem atylmajagyny bilýärdi. Gylyjyň garşysyny bolsa şäri bardy. Ha teljuk nökerleriniň biri ýeğir gylyjyny buloýlap diwara dyrmaşdy. Aňyr ýanyna ýene biri, ýene. Gutulmuş bek 10 eskeriň diwaryň içine aýrylaşyp bilse, derwedäniň açylajagyny bilýärdi. Bu wagt ol 50 töwere nökeriň diwardan aşanyny gördü. O gylyjyny ýalaňaçlap taýýar duran atly goşunyň öňüne geçdi. Şo pörsat galanyň galan agaç derwedesi ara okup açyldy. Gutulmuş bek galyjyny öňüne uzatdy. Aýdym bilen teljuk atlylary kürsäp gala girdiler. Bu galanyň syynlygydy. Bu galany aşgözlük syyndyrypdy. Peykamyň tylla uçlugyny goparyp goltugyna salan pursaty sehel salymdan janynyň dyýynjak duşmanyň aňyna gelmänni. Pirim Abu Reyhan özüň gollu. Gozanyň uly ýolbet edinen kerwen 5 parsak ýoly ýeňsede goýup, giýişlik şarhy owatynyň çetinden girdi. Owanyň oturan ýeri beýikdi. Onuň merkezi bölüginiň daşyna daşdan adam moýundan beýigrek haýat aýlanypdyr. Agaç derwede açyk durdy. Derwedäniň gapdalyna agaçyň kölegösünde oturan sakçy kerweny görüp ýerinden turdy. Garrynyň ogluny bir köşede oklady. Hajip bilen kerwen maşynyň gözleri Bilal Hoza dikildi.
Derwiş ýoşa dillerini. Ulama bahmy diýip soruya. Taksi hayatyň törüni arkasyny kert gaýa diýip oturun kaşaň zaya tarap ýerine otdy. Gozanyň ogly kerwene "Ha gelip beriň" diýip işaret etdi-de. Dağın daşlarından öýrülen kaşaň zaya tarap ýöneldi. Zay dağın çal gara daşlardan guruldy. Bu onu gadaply görkezýärdi. Daşyň büdür tarapy daşyna edip öýrülen soň, ol goýa ýeňsedinläki gaýa bilen bile biten ýaly. Golay gelmeseň bir ýerde zay bardygyny aňlamam kyn boljakdy. Zaydan çykan iki tany boýdan başa ýaragyly nöker bulan öňüni gabatlady. Gozanyň ogly olar bilen tirkeşip zaya tarap gaýtdy. Kerwene durun ýerinden butnamazlyk tapşyrdylar. Garangy düşüp başlady. Ýöne zaydan çykan adam bolmady. Ýene salym geçdi. Şol bir boluş. Goýa şol üç adam zaýyň gapsynyň näle, dağın gogundan girip, ýyllaryň tapman adaş bölünýärdiler. Ahir gap açyldy. Onuň sany ýaragyly nöker kerwene tarap gaýtdy. Towta Hajibyň göwretine aralaşan ýynjyrykçylyk onuň atyna geçip, janawar hokranyp, durun ýerine bir näçe gedek ýöwürüm etdi. Hajib ony köşüşdirmek üçin tüýlük ýeriniň aýatyny atyň boýunyna şappatlady. Düşmüş janawar köşeşip, nazaryny ýetip gelýän nökerlere diýip doňdy. Nökerler kerweniň daşyny gabady. Towta Hajib bilen 4 nökeri atdan düşürip ýaraglaryny aldylar. Bir ýerde gylyjy gyýyndan çykarmaly däerligini Hajib aňdy. Atlar gatyrlary ýedip, howlynyň burşunnaky at ýataga gitdiler. Towta Hajibi, Mustafa Kerimbaşy bilen Bilal Hojany 4 nökeri howlynyň beýleki burşunnaky daş şaýa eltip dykdylar. Nökerbaşy Mustafa Kerimbaşy bilen Towta Hajibiň eginindäki galyň donlaryny syparyp aldy, agyr gapynyň daşyndan temmerdi. Ol iki tane nökerini gapynyň öňüne garawul goýup zaya ýöneldi. Daş şaýyň içi towukdy. Zaýyň iç diýwarynyň boýuna uzalyp gidýän ýasy şekeler hem daşdan. Goýa bir zay dağın bir gaýatyndan çapylyp ýatyran ýaly. Zaýyň içine yş düşýän ýeri ýokdy. Diňe agaç gapynyň zaýryklaryň arasyndan garanky asmanyň o ýerine bir ýerine ýöçügütüje köýrep başlan ýyldızlar görünýärdi. Garaşmak ýürege düşdi. Wagt edil şol zaýryklardan görünýän ýyldızlara şeýle süýnüp gidýänlik süýnüp barýardy. Gapy şarkylap açyldy. Eli şemli nökeri şerik girdi. Ennam jany gaty daş bolup duran zaýyň içi ýagtyldy. Bu zaý däýerli. Bilal Hoja nökerlen gürleşmek istedi. Nöker tetini çıkarman şemi gapynyň gaptanyna diýwaryň güdününe ýörüte edilen ýokorda dikdi. Şemiň ýagtydy güýçlerini nek boldy. Sebäbi ýyk gerdi. Onuň otdan dili gösgöni bolup has uzalypdy. Açyk kapydan ýene bir nöker egilip şerik girdi. Onuň eline azyk owkatly tabyk bardy. Ol lokan agaç tabygy otogyň ortasyndaky ýaty daşyň üstüne goýup, goltuğundan çıkaran 4-5 tane şemsetini hem gaptana taşladı da daş çıktı. Beýleki nökerem oň ýydyran çykdy da gapyny tembeledi. Bilal Hoja ýerinden turup tabagyň ýanyna geldi. Tabakda gaýnan tügüden başga iştahat ýokdy. Ol şemseleriň bir ýerini aldy, tügüden doldurup agdyna getirdi. Şemsäni ýene bir gerek doldurup, şepbeşik tügüni bokurdagynyň ötüren derwiş tabagy Kerimbaşa uzatdy. 7 adam bir agaç tabakdan garbandy. Tabak boşady. Häzir salamdan nökerbaşy 10 nökere baş bolup geldi. Siri ulama şagyrya. Bilal Hoja terjime etdi. Adamlaryň gögünlerine ýeňillik aralaşdy. Daşyň ýyty öwsüp duran. Bir zynnan eýem ýüregi düşüp ýetişipdi. Saçy tyrylan, hortap göwresini ak mata solan ulama petsejik. Ýöne giýin tekýäniň ortasyna aý buluşyny gurup otyrdy. Onuň 3-4 ädim öňüne ýere giýin gamyş boýra düşelgidi.
Nökerbaşy mehmanlara boýranyň üstüne oturmagy buyurup, öz ulamanyň ýeňsedine geçdi. Şo wagt ýene-de 4-5 tany ak eşikli adam öýe girip, tekiniň üstüne geçip oturdy. Togda Gazip bilen Mustafa Kerimbaşy Bilal Hojany öňe itdiler. Ol dil bilýärdi. Şu pörsöt dil gylyç hanjardan güýçlüdi. Bilal Hoja köwüşini çykaryp, boýra düşüň üstüne geçdi. Beýlekiler oň ýerine ýerdiler. Ulama olan hemmeti düşüň üstüne yerleşýänçe garaşdy-da. Ýokojak gansy doduklaryny gymyrlatdy. Siz ýitiňizi gözläp gelipsiňiz diýdiler. Bilal Hoja çala ýerinden gowsunny. Hawa. Seljuk begleriniň bir ýeriniň jetedi gerekmişdi. Hawa. Näçe ýylyň ýitigi ol? 25 ýylyň. Biziň ýere nädip düşüp ýör? Mahmud Gaznaly zamun edip getirip, Kelizar galatynyňky zynnyny dıkypdyr. Ulama dymdy. Ol howlukman öňünden sorunlary gözden geçirdi-de, düýbüniň başy hörpden gepurdy. Sizde bir ulama Hindistan hakkında kitap yazıpmış. Bilal Hojanyň göwnüniň törüne şatlyk uçuny ýelpillap gitdi. Ulama bir onu hakda soraýardy. Bilal Hoja diňe öz gulaklaryna eşdiler ýalyp şerdadi. Pirim Abu Reyhan özüň boldy. Ol soňra sesine bir näme bat berdi. Abu Reyhan bir onudur ol. Hindistan hakda kitap ýazan. Ol Mahmud bilen Hindistana da gelip gidipdir diýerler. Bilal Hojanyň iýini jiglap gitdi. Bir onunyň ady Mahmudyň ady bilen deň tutulypdy. Nädip ol iki adamyň tapawdyny düşündirip bolar. Ulama soraw berdi. Oňa tez jogap bermeli. Ödem dogry jogap bermeli. Oňunyk ýalanyna tutulsaň, soň ýeri synaňa da hiç kim inanmaz. Bilal Hoja ýeke sözi dilinden tıptırdy. Hawa. Eline kılıç alıpmy? Bilal Hoja jogap bermäge howlukdy. Ýok, galam alyp. Jogap çipine düşüpdi. Derwiş ona aňdy. Bu wagtda senini Bilal Hoja goranypdy. Ullamanyň daşýaly agyr jümleleriniň hemmetini ýygyna gaýtarypdy. Inni hüjüme geçmeli. Bir onu Mahmudyň köşküniň ýetiri ahyry. Ol bu sözleriň agramynyň ulama etjek täsirini aňymy üçin garaşdy. Ulamanyň ýygyrt ýüzünden hiç many alyp bolar ýarly. Diýmek ýene hüjüm etmeli. Bir onu üçin Mahmudyň köşkü zynnan ýaly. Bir gedek Mahmud onu dagyň tepesinden Nan galatynyň harabalygyny tapypdyr. Bilal Hoja sesini kesip, asyrynlyk bilen ulamanyň ýüzüne syn etdi. Ulama göýe gaýanyň bir böleginden kesip ýataran ýaly. Bilal Hoja sözünde dowam etdi. Bir onudan bir ýerde näme isläp ýörsiň diýip sorapdyr. Ol ýeriň daşky gurşagyny ölçeýän diýip jogap beripdir. Bilal Hoja badally. Hiç kim sözünü kesmänke ol şu pikiriniň soňuna ýetmeli. Ondan ulama üýtge aýta gerek. Mahmud şu oturun ýerinden o mümkinmi diýip sorapdyr. Bir onu gaty ihlas edip bilseň mümkin. Men netijem Aristotel'inkiden uzak. Ýöne Hindileň ölçeglerini golaý diýip jogap beripdir. Bilal Hoja gözüniň gytagy bilen ulamanyň oturan ýerinden çala gowsunyp gidenini gördü. Ýaňy sözler nişana degipdi. Derwiş ara salym-salman dowam etdi. Mahmud Hindilerem ýeriň gurşagyny ölçäpmi diýip gaýgyrypdyr. Bir onuň dagy näme? Menden 1200 ýyl ozur diýip jogap beripdir. Otogy ümsüne garaşdy. Dagy näme? Gepler oturan iki adam. Olam dymsa. Bilal Hoja ýaňy sözlerini Hindileriň aňlaryny aýlamaklary üçin olara salym beripdi. Ýogsa bir onu hakda onu gep köpdi. Hindistan hakda kitap ýazmak nereden kelläňi belli bir onu. Belkinni şo kitap bulary bir ýerden dir alyp çykar. Mustafa Kerimbaşy bu wagt bir onunyň kitabyndan beter. Ýani bilen Bilal Hojany alyp gaýdyny begenni. Bir daşdan yasaran ýaly doň oturan adamlaryň dilini biläýäň dedi. Olaň göwüni tapmak gerekdi.
Ulamanyň gapdalyna gelip oturanlaryň biri söze goşuldy. Hindistan hakda kitap yazanyna biruni bizim köne ulamalarymyzy hem ýatlapdyr diýen gep bar. Gaty dogry. Bilal Hoca bu wagt hiç kimiň gaňaşyna gaýtmaly däldigini bilýärdi. Onuň ýanky diýilen sözde hakykatyň ülüşi bady. Gaty dogry. Brahmagurta bizden 1500 ýyl ozal ýaşap geçen. Yerin aýlanyşygyny suwud eden ahyry. Bir onu kitapda şo ulamaň pikirlerini gaýtalady. Bir onu kidijik yer hem ýatan ýaly. Bilal Hoca söhbetiň hörpüne goşulyp gitdi. Dagy näme? Ol elini giň eýwanyň içine aýlap goýberdi. Şu öýüň içi ýaly ýeri ol tutuş dünýäni sygdyrmak istedi. Derwiş sözüne dyýyny görüp, gözüni asrynyk göre töwere aýlap goýberdi. Hemmeleriň ünsüniň öýdünde dügüne göz ýetirip, söhbetini dowam etdi. Ol Buhara gelýän her bir kerweniň öňünden çykyp garşy alýardy. İr kerweniň haryda garaşdy. Bir onu dünýä hakda ýene de bir täze habar bilmek üçin garaşýardy. Hut şonuň üçin ol arapça da, unança da, türkçe de, hatta jöhütçe hem gürleme öwrenni. Ulamadan teskan okdy. Ýöne onuň töweregini adam känni, derwişiň sözüne dyny berene mähtel şolaň bir orta söz oklady. Ol hindiçe bilipmi? Bu sowalydyňa hawwa diýip jogap berse, kimter gaýtsagyny bilen derwiş jogabyň hörpüne görä tetine bat berdi. Dagy näme? Hem Hindistan hakda kitap ýazyp, ol hindi dilini bilmezmi? Ýanky sowaly biren adamyň ýüzi ýagtylyp gitdi. Derwişiň jogaby onuň kalbyna melhem bolup dampdy. Ýöne ulamadım ýady. Onuň ýüzünden bir zat aňmak kyndy. Ol hällen bäri eliniň aýatyna oýnap oturan bir gysym ýakut taşyny orta edil aşky oklayan oğlanjyk gäri oklap goýberdi. Bir gysym ýakut düşeň üstüne pytrap gitdi. Bu portat köpü gören Towta Hajiýewa şenni tiskinip gitdi. Bir kerwenine galan soňky haltajykdaky ýakutlardy. Ulama öýüne goly ýatan ýakut taşyna elini tutup, onu uzun hor barmaklar bilen gapça barly. Soňra ol daşy ýokary götürip, diwary berkediligi şemiň aşygyna tarap öwrüp syynlady. Odun şöhleti daşyň içinden parran ötüp, goýa ganyň doýurlun ýaly garymda daş her türlü öwüşün atdy. Muňa arguan ýakut diýerler. Ulama sözlerine dyýyny berip, gözlerini Bilal Hoca tarap öwürdi-de, batly ses bilen sözüne dowam etdi. Mahmudyň ekiden bu dosyny şular ýaly daşlaryň 10 000 bady. Bilal Hoca dymdy. Ol bu buddaň taryhyny bilýärdi. Ýöne ol uzakdan maly däldigini bilýärdi. Ulamanyň hamana tütäniniň oklan ýaly bir gepini jogapy goýsaň, kelläňden diýmek mümkin. Bilal Hoca ýüzüni ýerden götürdü. 12-den Mahmuddy. Biz bolsa Merwden gelen kerwen. Bir dogry jogapdy. Gazny bilen Merwin tapagyny kim bilmedi, ulama biläýmelli. Ulama elindäki daşy düşeň üstüne oklady. Ola şeýle. Derwiş uludan demin aldy. Ýönen tek begenerden iýirdi. Ulamanyň gapdalyna oturanlaryň biri goýa möhüm bir habar atjak ýaly ýeka dyýdana galyp söze başlady. Sen bir uny Hindistan hakda kitap ýazdy diýen. Ýöne ol başga bir uly kitabyny Mahmudyň ogly Mesuda bagyşlanýarly. Bu dogrudy. Derwişiň saçlarynyň düýbüne çenni şaglap derinni. Otogyň bir şunny asylgy duran kapasanyň içindäki naşyjy guşşagaz. Goýa derwişiň düşen kyn önüne begenýän ýaly uzun saýrap goýberdi. Şu portat ýanky sowalyň jogaby aňyna gelen Bilal Hojanyň gözlerini umyt uçuny ýalpylady. Ýaňyja ýere gelen göwre silkinip sesi batly çykdy. O dogry. Ýöne Buharadan zor bilen
gazna getirilen bir unu. O yerde yetirlikde diýen ýaly ýaşady. Kapasa salınıp goýulan kuşşagadyňam hojaýynyň göwüni çyn käwat füýüji saýramasy bar ahyry. Bilal hojanyň bu sözüni eşiten ulamanyň dodoklary ýadylyp, ýüzüne ýylgyrşy meňdeş alamat diýildi. Bu pursat Merwden gelen kerwen hindileriň gadabyndan gorap biljek zat bir unynyň abraýdy. Bir unynyň abraý olar üçin ýeňsesine dugulanyp boljak galady. Gala näçe beýik bolsa, ol şonça da gowy gorýa. Bilal hoja goru galasyny berkitmek üçin ýene-de bir kerpizi goýmagy howlukdy. Hindistan hakda kitap ýazmak bir ona aňsat düşmedi. Musulman bennesi bolup dini başgalar hakda kitap ýazdyň diýip onu kän helak etdiler. Bu jümläniň artykmyş düşäýmegi mahmally. Bilal hoja onu giýis duýdy. Ulamanyň gapdalyna oturan kişileriň biri derwiş tödüň soňlan dessine goýa sowal bermäge ijada soraýan ýaly onuň ýüzüne çiňerildi. Ulama sala başatdy. Ijada alan kişi Bilal hojanyň hillesine ýerini uzatdy. Seneme musulman kişi. Ýöňüm bir guna köp azar berip, bir ýerde janyň gutarmak üçin başga zatlar gurlap oturan olaymy? Bu sowala derwiş taýinli. Ol ýaşyl hillesini howlukman kellesinden çykaryp gapdalla goýdy. Goltuğundan çıkaran ullokan ýagly bilen ýylsyr maňlaýynyň derini süpürip goýberdi-de. Her bir jümläniň manysy öňünde oturanlary gowy ýetsin diýen ýaly howlukman töze başlady. Gep hellede bolsa, onu çıkaryp gapdalla goýmak kyn iş däl. Ulama ýylgyrdy. Merwden gelen derwişden o beýli söze garaşmandy. Bu orta oklanan cümle goýa hindi dağlarından, düzlörünün deryalarından ehen alan ýaly. Derwiş dowam etdi. Bir unynyň okan kitaplaryny menem okudum. Onun Hindistan hakda bilýän zatlaryny menem bilýän. Ýöne men bir gedenine derwiş, bir uny alim. Hindistan hakda ol kitap ýazdy. Men ýazmadym. Yüregimde takladym. Ýeke tapawdym şol. Hut şonuň üçinem hindiler maňa dälle. Bir una kenarsyz akyl umman diýip at berdiler. Bilal hoja iň soňky aýgatly hüjüme geçmegiň wagty gelendigini düşünipdi. Ol şu oturunlary bir unynyň diňe Hindistan hakda kitap ýazan adam dälle. Tutuş dünýäniň aladysyny eden, halklaryň birligini gazanmak isleýän adamdygyny düşündirmeli. Bir uny bir meseleni diňe bir öz pikirdeşine däl, duşmanlaryna kim düşündirip bilipdi. Inni gedek Bilal hojanyňkydy. Eger ol şonu şu ýerde şu oturan adamda düşündirip bilse olar halasy. Diňe bir öz janlaryny gutarmak däl, olaň ähli ýumuşyny şu oturan adamlaryň bitirip berip özlerini ýola saljakdygyna şübhe ýokdy. Derwiş ýüzüne ulama dogurlap ara üçin ümitini boldy. Mollalar bir unyny kän helak etdiler. Bir uny hindiler bilen bilen gadymy kitaplarymyň birdigini. Olaryň meňzeş sözlerini getirip suwut etse, mollalar täzirleriň getiren sözleri diýip garşykdylar. Olar hudaýlarymyz bir bolsa, milletleriň birdigine ananars diýdiler. Bir uny suwut etdi. Gürläp bokurda guran derwiş üs görüp boğazını arçamak istedi, bolmady. Ulama gapyanyň agzynda duran hyzmatkary ümledi. Hyzmatkar da çykdy-da, destine eli ullokan mezimel dorunup geldi. Ol mezimen derwiş gapdalyna goýdy-da, onuň üstündäki küýdeden käse şerap goýdy. Öýdüne uzadylan içi gyrmyzy şeraply käse gözüniken derwiş täginni. Derwiş bolup şeraply käse el uzatmak gerçekdi. Ýöne adamzadyň birligi hakda söhbet edip oturan mahalyň özüňe uzadylan käseli eli howada doňdurup goýmak ondanam gerçekdi. Derwiş käse elini uzatdy. Käseniň ýalpak erňegine jaýryk-jaýryk bolan dogdugyny basan Bilal hoja üç gedek ogurtlap käseni ýygyna berdi. Şerap öz işini bitirdi. Bilal hojanyň diňe bir bokurdagy öýlenmän, ganyna gylgyn ot düşennek boldy.
Inni öňünde oturan adamlar oňa o diýen gorkunç bolup görünmediler. Olar goýa öz birleri ýarly. Belki milletleriň birdigini galyň kitaplar ýazyp düşündirjek bolman. Ähli adamy bir saçagyň başyna jemläp, hemmesine bir käseden şirap goýup bermeliler. Derwiş, şirabyň zorunyň kellesine ulanlygyny düşündi. Ol bir ýagdaýyň tiz geçşegini bilse-de, howrukmaş söderdi. Bir güni Hudaýlaryň birdigini suwut etdi. Bırakma hindileriň Hudaýy diýjeksiňiz diýip, ol mollara öýlendi. Oňa dagy näme diýip jogap berdiler. Bir güni ýöne ol biziňem Hudaýymyz, onuň gyzy Saraswati biziň şüýnem dile warlygyň, pägim paýkasyň Hudaýy. Alym bile sunuň otuň penakär diýdi. Bolup bilmez diýdi mollalar. Bir güni Mutra diýdi. O biziň ata babalarymyzyň baş Hudaýy diýip mollalar onuň sözüni kesdiler. Dogry diýip bir güni ılalaşdy. Ýöne Mutra Hindistanyny rehim hem jeda, günnük hem gize Hudaýy diýip ol mollaryň agdyna peti vurdy. Bilal hojadamdy. Ol ýada udy. Şirabyň ýeňiljek bady goşapdy. Inni iki sagada çekip gelýän şu jedel, dogry diňe bir jedelim däldi. Hut zan sögdäti onuň haýnalypdy. Ýöne ol şu möwletiň içinde beýleki tarapy öňkü raýonyny gaýtarma başarpdy. Oturanlar aýaby doşuny gurup ortada oturan derwişiň ýerine goýa bir güniň hut öýdüni görýän ýaly öňe tinkeden dikip gymyllamany sürdüler. Besekwetin soňudy. Bilal hoji üçin ýeňişli soňudy. Ulama ýerinden turdy. Onuň gapdaryny akyrym ördüler. Derwiş ýerinden turdy. Kergen bilen gelenlerem dik turdular. Ulama Bilal hojanyň öňüne gelip aýak çekdi-de. Hällen bäri giň aýatyna oýnap oturan yakut taşlaryny derwişiň aýatyna goýdy. Bir söhbetiň bagasydy. Kerwennäkleriň janyna üstü berdiýän bakady. Olary zannany alyp gaýtdylar. Hyzmatkarlar daş tekilen üstüne galyň boýry düşekleri ýazyp gitdiler. Ýene hyzmatkar gazygyň gök çaýly çäýnegi käselerle getirip ortada goýdy. Bilal hoja gazygyň çaýly käseni ýerine aldy-da, çaýyň buğuna tarap salaja üfläp goýberdi. Gazygyň duman dargap gitdi. Derwiş bugün bir dumany dargadypdy. Ýa-da gowrasyny boýry düşen üstüne taşdan Bilal hoja salaja pişirdi. Ertirem Allah kuwat bersin. Olzany 15.000 araba çekmeli. Gutulmuşdan ýene sapar geldi. Habar gowdy. Düşman entegem Hasan galadady. Gutulmuş bir hatta köp bolsa 50.000 adam diýip düşmanyň güýjüne çyn habar berýärdi. Gutulmuş Ahlat şäheriniň tögereklerini hem düşman atlylarynyň arasylapdy. Enne terjuklary iki ýygyny birikdirip Hasan gala süreýmek galypdy. Awraýym anal pikire çümdi. Van köýlüň günertosundan Hindistana çenli ýol ýakynly. Ýöne ýene bir ýol bardy. Van köýlüň demir gazyndan aýlanyp, ýüzüre Erzurum şäherine ýelip, onuň göne günorta Hasan gala sürmek. Bir ýol udograkdy. Erzurumda hem eglenmeli bolar. Ýöne bir ýoldan sürülse, ýüzüre Hasan gala demir gazyndan gelip biläjek güýji ýok edip boljakdy. Awraýym anal ikinji ýol taýlady. Ol gutulmuş bege Erzurumyň etegine garaşakdygyny habar berip sapar ýola saldy. Agar ýygyn Erzuruma tarap gozgundy. Awraýym anal daýaw gıyratynyň guyrugyny döwüp gowrasyny ýeňillik bilen eýeriň üstüne atdy-da goşun ýöňüni çekdi. Baş hajyplar onuň töweregine ödi. Soňra hajyplar, deste başalar, güsak başalar bir ýyl bäri goşunyna gullyk edip at minmäge ruhsat berilen nökerler. Olaryň soňuna piýada nökerler, sadanlar
ustalar öz yarak esbaply arabalary bilen bimarstanlar birden yerini gozgunny. Töwerek tozany birenni. Arabalaryň zaryny jygyrlysy, göwünne yaramadyk Ibrahim anal at torunyň birini ýanyna çagyrdy. Bezit sadanlary getir. Yürüyüş tağını salsınlar. At tutor yığının kuyruğunu tarap atsallı. Sadanına başı tozun turdup yetip geliyen atlyny görüp goşun maşynyň göwünniň sadisleýänini düşündi. Onun özü sadanlarym taýynlar. Ýöne buyruk gerekdi. Bir goşunny. Goşunna bolsa buyruksuz hereket etmek kelläňi eteňe salmak ahry. Ibrahim analyň at tutory buyrugy getirdi. Sadanına başynyň gerdenliginiň gotozlary şemala iksap gitdi. Birin şanlaryň waňgyllasy, gogullaryň gümmürdüsü, sornoýlaryň zygyllasy goşulyp bir kene öwürlüdi, töwerege ýaňsaldy. Goşun Erzurum'a tarap howlukdy. Ibrahim anal 90 miňlik goşun bilen ara şaýyndan geçdi. Çaýyň suwy atyň dygyna ýetýän güderi arabalar üçin kynçylyk döredip durmady. Olar ertesi gün giýişlik Erzurumyň etegine ýetdiler. Gutulmuş begelýänse Ibrahim anal goşuny dynç berip garaşdy. Gutulmuş beg 10 miň atlasy bilen ýetip gelenine giýiji ýarym bolup barýardy. Agyr ýygyn şäheriň daşyny gabady. Daňyň düýbi syzylanna Terjuk goşuny şähere zabt edip başlady. Gaýlamy goşunlary Lipariýdyň serkerdeligini Hasan Gala giden soň Erzurumy basyp almak kyn düşmedi. Terjuk ýygyny bir şäherden alyk owkat ýükünü ýetirip ýüzüni dik günorta Hasan Gala tarapy öwürdi. Terjuk goşun Hasan Galanyň golynyňky pasyenler obotunyň etegine gelip Urum goşunyň garşysyna goş ýazdyrdy. Bu wagt 1049-njy ýylyň güýdüdi. Urumlullaryň serkerdesi Liparit goşunyň 3 bölegi berildi. Onun goşunyň sağ ganaty Katakalon, çep ganatyna bolsa Aron baştonly edýärdi. Liparityň öýüdi goşunyň merkezi bölegini terk edipdir. Terjuk goşuny 2 bölege bölünip bir ganatyna Ibrahim anal, beýlek ganata bolsa gutulmuş bir terk edipdir. Garpyşmak aňsady işdel. O 2 goşun ya 2 esker garpyşdyn, tapagy ýok. Gylyjy gyýyndan ilki çykarmak mydama kynny. 2 goşun bir-birine peýkam ýeter ýetmez aralyga gelip aýak çekdi. Terjuklar san taýdan agdykdy. Ýöne olaryň garşysynda duran Urum goşuny bir ýylmyň ozal Yakut beg bilen Hasan begiň goşunyny ýeňen goşunyny. Oňa sanım artyk diýip gypanyşsa batyryny berýärler. Liparit goşunyň san taýdan terjuklardan egdikdigini düşündi. Şonuň üçin goşuny 3'e böldü. Onuň hasaby ýöne köýdi. 2 tany uly ýumrugyň garşysyna kiçi, ýöne 3 tany ýumruk çykarsaň, belki ýeňşe umyd üçin ýagdaýyň döräýmek ahmally. Ýöne Liparityň öňüni giýje tutup, feuşa başlady gelmedi. Ondan bugün şenmedi. Terkerde hiç wagt uly bir işe şenmede başlamandy. Onuň ananyny şeýledi. Şonuň üçin eger Terjuk goşun razy bolsa, ol ertir zahan ýagtylýança gylyjyny gyýyndan çykarmazlygy niýetini dikipdi. Ýöne läge bilen aňylar diýileni boldy. Gutulmuş begiň terkeleriniň biri Wagar Hazip özüniň 1000 atlasy bilen Urum goşunyň şep ganatyna kürse vurdy. Fegoşa buyruk bolmandy. Şonuň üçin Urumlullaryň içine arahna ýaly süňsep giren Terjuk atlylarynyň gabagy düşäýmegi mahmally. Wagar Hazip ilki garşysyndan çykan atlynyň döşünden naýdyrdy. Demir sowdy beýutip geçen Polat şiş göwre berksümdi. Hazip naýdasyny ýyda çekip alanyna, onuň Polat şişi duşman göwresine galyp
Naydasynyň diňe few sapy eline geldi. Şepelini yere böktürüp horzuna sokon Hacip. Horzunna taýyn duran ýene bir polat şiş çekip alyp naydanyň sapynyň uzuna geydirdi. Tetäreklik nayda şişli horzuny eýere böktürüp söwüşe çykmak utulmuş begin goşunyna düzgünni. Sebäbi Rumlullaryň demir sowutlaryny çümen naydany ýygyna aba sogurup almak mümkin näli. Birinji urgudan soň eýäm naydasy galan eskeriň hem söwüşde gününe gurt ulajakdy. Şonuň üçin gutulmuş begin atlylarynyň polat şişli horzunlary mydama eýere böktürlüdi. Bagyr Hajiba naydasyny ikinji gerek işlemäge pursat bolmady. Onuň garşyndaky duşman atlylary söwüşe girmegiň deregine attan agan demir sowutlynyň aralaryny alyp atlaryny öz goşunynyň jümmüşine tiňdiler. Bagyr Hajip megirim serkeleriň birini öldüripdi. Ýönükü eskeriň jesediniň söwüş meýdanynyň beýle tiz alınıp çykylasy ýok. Güpat bolan serkerde Liparidyň ýegenidi. Muny serkerde habar berdiler. Inni Liparit söwüşi ertkeri goýup biljek däldi. Ol 200'lü uzun kılıcını gıyından sogurdu. Herlin bär söwüşe dap duran katalakon hedirler edinni. Ol Rim goşunynyň sağ ganatyny gutulmuş begin sapynyň üstüne sürdü. Ýap-ýaňy serkerdäniň ýegenini öldürüp, ýyda çekilen atlylar hem şu sapdan çykypdy. Aron atlylaryny öz şep ganaty bilen söwüşe dürdü. Bu ganatda olaryň öňünde Abrahim analyň goşunyny urdy. Liparit goşunyň ortaky bölegini söwüşe salmak bolupmady. Ol atynyň üstüne öňüne garyp durşuny ýaşyp barýan günüň solgun sapagyna dugulanyp söwüşe syn etdi. Katalakon bilen gutulmuş bir den garpyşypdy. Abrahim anal hem Aronyň öňüne ýyra kesip bermedi. Liparide öz goşunyny söwüşe salmak gerekdi. Ol haýsy ganata goşunyny sürse, şo ýerde Rumlullaryň söwüşüň ykbalyny eline aljakdygyny düşündi. Soň bolsa beýleki ganata kömege ýetişip bolar. Megerem Liparidyň yerine başga bir ýer bolan bolsa, atlylaryny öz sağ ganaty boýunça gutulmuşyň üstüne sürerdi. Sebäbi onuň ýegenini öldüren atlylar hut şo ganatdan çykypdylar. Ýöne Liparit madama bolmaly zadyň tersine hereket etmegi gowy görýärdi. Ol atlylaryny Abrahim analyň üstüne sürdü. İki ýumrugyň urgusy Seljuk atlylaryny aljaratdy. Eýäm garanky düşüp kimin kimi urýanyny görmek kynny. Abrahim analyň atlylary ýyda tetip başlady. Garpşan goşunlar mehem mika bölünüp, her bölegi söwüş meýdanynyň bir burçuna çekildi. Göýe küç tagtadanyň garşylykly iki burçuna ähli mallar ýüşüp, galan meýdança boşap galynýarly. Seljuk goşuny san taýdan artykmaş da boldy. Ol biýagdaý söwüşüň başyna öz peýdasyny unup bilmedi. Ýene tägel talymdan Liparit bilen Aronyň atlylary Abrahim analyň goşunyny derbi dagyn edip, gutulmuş begin ýeňsesine aýranyp biljekdiler. Ýöne ýyda çekilýän Abrahim analyň ýygyna düşen Liparidyň öz ýeňsesi hem açyk galypdy. Gutulmuş beg öňürtdi. Ol Bagyr Hajip bilen Wasip Hajibi hertiniň müňatlasy bilen şep ganatdan aýryp Liparidyň ýeňsesine dören boşluk götürdü. Söwüşüň ykbalyny şupurda çözdü. Abrahim analyň ýekedlenen atlylary bilen Bagyr Hajipdir Wasip Hajibiň atlylarynyň arasyna düşen Rumlullary boyun eýmekden başga alaçy galmady. Biýagdaý görün Katalakon hem söwüş beletdi. Onuň atlylarynyň diri galyny söwüş meýdanynyň gaçyp janyny uturdy. Liparit kılıcını ahmar bilen gıyynına sarly. Ol gymmat baga daşlarla bedelen ýasa guşowyny çözüp galyjy bilen bile Bagyr Hajibiň atynyň öňüne taşlady. Hajib naýdasyny götürdü.
Onun öňünde boýun düşman urdy. Ol ýaragyny ýere taşlap aman torady. Hajyp naýdasynyň uzuny ýerde ýatan guşoga ýetirip onu atyň üstüne çekip aldy. Rumlular üçin bu maskaraçylyk giýjeti gat haýal geçdi. Olar edil agyla gabulyny goýun sürdüdek, uzak giýje giýiň düzlükde Seljuk goşunynyň gabulyna turdular. Boýun goşunyň ýara gesbaplaryny düzlüğün bir çetine üşürdüler. 20.000 töweregi polat soğut bir yere üşüp, ul lokan depe yatadı. Yaňy dogan günüň şöýleti, bir soğutlara düşüp göýe, göz gamaşannek gıýdat ýerpikdi. İýer bilen Awraýym anal, yesir tutulanlary öňüne salyp, ereye tarap ýola düşdi. Ol 10 sany ýynnam atly sapary giýje paýtaş şähere ýollady. Biýeňşe Togrul sultana tiz buşlamak gerekdi. Utulmuş bek olzory ýüklemek işine terenizam bermek üçin eglendi. Olzoryň hemmeti goşunyň arabalaryna sığmady. Hajyplar atlylaryny çar tarapa araba gözlegine ýiberdiler. Diňe aýlanlar. Olzu ýüklerin 15.000 sany araba ala dendele bolup ýerine gozgandy. Seljuk goşuny 5 gün ýol ýörep, Reýin gün matarnaky düzlüğün çetinine girdi. Bu düzlük Seljuk goşunlarynyň tälim alýan ýeridi. Goşun bu düzlüge beletdi. Köp gowalary gören bir düz meýdan hem Seljuk goşunyna belet bolupdy. At toýnaklary düzlügi sarsyrdy. Awraýym anar goşuny nizama durdy. Düzlüğün aňyr çetinine, depäniň üstüne daýo gara atyna atlanan Togrul sultan urdy. Çaparlar hoş habary 2 gün mundan odul sultany ýetiripdiler. 2 gün bäri sultan bu düzlükden diňe giýje ýatmak üçin köşküne gidýärdi. Togrul sultanyň gozalynyň göwüni ýeňşe suwsapdy. Ol Seljuk goşunynyň ýeňşine suwsapdy. Holha sultana ýeňiş getiren goşun düzlüğün çetinden nizama dur. Ýa-da goşun paragat dem alyp dur. Togrul sultanyň her bir atlyny bagyryna basasy geldi. Ol tassanam şunu ýetbilen atyny öňe degsilepdi. Ýene wagtyna ýödüne gelip zılaw çekdi-de, öz başyna hümürdedi. Garrylyp ýörüýdien. Sultanyň bir paşardasyny soduja ýutup duran şemal Reýin üstaşyr merwe tarap alyp gitdi. Goşuny nizama durdan Awraýym anal atyny çapdyryp sultana tarap gaýtdy. Ine töweregindäki köşk emerlarlaryna üns bermän. Daýa watyň üstüne dag ýar bolup oturan sultan bilen aralyk 100 edime geldi. 50 edim, 40, 20 edim. Awraýym anal aty şu aralyga geçýänçe gareder bolupdy. Bursadyň güýjüne megerem. Atçana görkem düşünýän bolsa gerek. Ara 10 edime gelenine Awraýym anal at başyny çekdi. Ferkerde howlukman ýa-da gowrasyny atdan aşağı goýberdi. Ol atyň jylygyny elinden goýbermän ýeka ýygyna çökdi. Sag elini döşüne goýup sultanyň öňüne başyna gidi. Togrul sultan howlukman atdan düşdi. At torulgap gelip daýo garatyň jylygyny eline getirdi. Sultan giň adymlap Awraýym anala tarap gaýtdy. Ol gelişine terkerdäniň 2 egininden guzoklap ýerinden turdy-da bagyryna bassy. Berekella inim. Sultanyň geçen ýyl wepat bolan hasenmek üçin awap duran ýüregi sehelse-de bolsa karar tapypdy. Men ne wagt ölsem kıyamet şo gün gopar. Kergünün ýa-da o adamlary galyň boýranyň üstüne ertir täher çenne gozulman ýatdylar. Ýerden 2 sany garawul gapyny şakyrdadyp açyp içerik girdi. Olar adyk okut getiripdiler. Bugün gaýnan tuýunyň üstüne akaby bişen guşety pytrap ýatyrdy. Ullokan hum şaýnakda bolsa demin alan goýok çaý bardy. Elbetde bir hezet horma düşýän adamlar Bilal Hoja bolsa bir ona minnetdardy. Çaý çörekden soň kergüniň adamlaryny ýene ulamanyň huduryna alyp gaýtdylar. Ýene şol giň eýwan, pesejik ýöne giň feki. Ulama
Tekinin üstünne düğün koturun yerine oturdu. Göğe ol tutuş giyice kıymıllaman, oturuşunu bozman şu yerde oturunu aldı. Onun daş töwreğinde adam yoktu. Dine giyin tekinin şep burşunnu, zanpina nökörün öňünde göwşüllen eşikli. Hortap bir adam telpegini goltuğuna gıtıp dyzyna çöküp oturdu. Bu adam öten aşamkylaryň arasynda yoktu. Bilal Hoca muny dessine aňdy. Ol ýanynaky adamlara baş bolup boýra düşüň üstüne geçdi. Ulama hemmeler oturýança garaşdy da söze başlady. Sizin gitdiňizden saklanan Kelezar galasy şu ýerden o diýeni uzakda däl. Iýje men şu ýere adam ýolladym. Meniň adamlarym 25 ýyl gözül şu dünýäni gödäwçi bolan bir adam alyp geldiler. Ulama söýdüniň şu ýerine gözüni tekiyinin burçununa oturun hortap kişe tarap ayrap koyverdi. Hemmere şol adamı hıyınlap bolyansa garaşan ulama sözünü devam etti. Sonra gidip ettik. Şu adam size kömek edip bilecek. 17 yıl bundan ozul. Zannanına öldürülen bir begi özüm sayladım diye. Tekiyinin burçununa oturun kişi ulamanın sözlerini tasdiklap gıssanmaz başattı. Bilal Hoca titkinip gitti. Onun göğününü ýanky sözleriň hörpünün işlerinin düzeljegine umyt dörep ýürüt ýagtyrly. Towta hajyp derwişde dören üýtgeşikli tiýdandy. Elinden kılıcı alınan terkerdäni ol her näçe batyrym bolsa zan gökümi kalbyndan çykman hilak edýär. Derwişdäki üýtgeşiklik terkerdäniň düýünün bäri kalbyna iýinip duran gorkuýuna ýet etdirdi. Ulama dowam etdi. At ýaraglaňyzy, goşgolamlaňyzy bärde goýup gidibersiňiz. Ýokarykdyňe piýada ýol bar. 10 sany ýokar siň ýanyňyzy bilen gider. Dagda hoýup katar känler. Ol sözün soňlap ýerinden turdy. Bilal Hoca başlyklaýyn kergenden gelen adamlar hem katanaklap yerlerden turdular. Ulama dik duran yerine iki ayakyny jüplep döşüň üstüne goýdy da çala baş egdi. Soňra ol göýe agaç tekýeriň üstüne gaýyp barýan ýaly ýeňil hereket bilen gapdalky gapa tarap ýöneldi. On nöker mehmanlaryň öňüne düşüp dağı ýoda söýlen ýokarlygyna ýöneldi. Bilal Hoca hortap hindiniň ýanyndan aýrylmady. Ayak galaňa çörep, dabany daşa dönüp giden hindi adamy adyny aýtsa da onu hiç kim aňşyrmady. Bilal Hoca oňa öýdüşe at takyp ýüzündi. Ulam, sen şo begi nirede jaýlanyňy ýalňyş mantap bilermiň? Hindi başatdy. Ulamanyň dağda hoýup katar känler diýişi ýaly boldy. İlkinji hoýup kataryň özü mehmanlaryň düýýeriň adamlary bolany şünnü. Ne gadar bolaýmasa, bu adamlar dağın üstüne beýle udaktyrmaşyp görmänler. Günortana çenni, olaň eýýäm ädikleriniň ol toňlary gopup, barmaklary gan gabarçak boldy. Äpet taşlary ýapyşyp zordan ýokaryp ädimleýän Bilal Hoca, hol öňde ýellüşen bat börek ýaly galgap barýan hindiniň ýygynyň gygyrdy. Ey gulam, hany bir diýip epip demdiň zalalyla. Hindi ayak çekdi. Äpet taşyň gapdaryndan aýlanyp onuň güney tarapyna geçdi. Takır meydança çykyp ol ýeke biten ýaşazyk çınaryň kölegösüne göwresini goýberdi. Mehmanlar kölege howlukdylar. Nökerleriň biri götürüp gelýän ullakan torbasyny orta goýdy. Torbada gatap başdan çörek gülen kergünle getirilen kişmiş kiştelerden bady. Başga bir nöker suwly meşigi Bilal Hoca uzatdy. Suw şilli. Kişmişler kişteden hem çörege ýanylyp dögüm diýişlemýildi. Ayaklaryň gan gabarçak yerlerine at gulok ýapylyp daňyldy. Köwüşleriň ol toňlary boluşyna görä berkidildi.
Garada adamlar dağın depeden tarap yine bir zabit edişlige tayin bolurlar. İkiniz zabit edişlik kän ulugy çekmedi. İr öýlen ýaşazyk şynaryn kölügetinden çykan adamlar, ag öýlenler dağın darazyk jülgetinden gür balygy bukulup oturan kedijik gowanyň üstüne geldiler. Gaýanyň erňegine gelip, aşağı gowa tarap seredip duran hindi beýlekler ýanyna gelýän çagaraşdy da, aşağı jülge tarap elini tutdy. Ene kele zarowasy. Hal ha bolsa, ol inçizik barmagy bilen hal aňyrdy. Jülgäniň guturan ýerine beýik gaýanyň üstüne gurulan galany görkezdi. Kele zar galasy. Ol entegem elini gala tarap uzadyp durşuna, töwrüne garanjyklap goýberdi-de, sözüni soňlady. Begi şo ýerde zynnaryny sakladylar. Hindi ýukuzyk matadan tikilen giýiň balagynyň etegini galgadyp, gaýadan aşağı düşüp başlady. Ol şökün düýýal bolup ýatan daşlaryň arasy bilen aşağı oba tarap howlukdy. Hindi oba ýetmän sag egine öwürlüp, goşa öý ýaly bolup oturan iki tany gara daşyň ortadyndaky adam geçer ýaly ötükden ötüp ayak çekdi. Ol ýygyny düşürüp getiren adamlaryň hemmeti ýanyna gelýänçe garaşdy-da, ýöňündäki daşyna daşdan haýat aýlanan ulra kowlyň içi ýaly giňişligi ýerini tutdy. Gynnaryny ýogulan başga dinleriň köpsine şu haýatyň içinde zaýlanan hiç kimden tes çykmady. Bu pursat gürlemeli pursat däldi. Bir görmeli, duymaly pursatdy. Hal ha howlyň içi ýaly daş haýat bilen gawalyp ýatyr. Näsek barlaryň iň soňky göçüp gelen haýaty. Owadan ýer, ýöne ýatdyr. Daş haýat hem goýa şok barlary inni şu ýerden başga hiç ýere goýbermejek ýaly ýogu dymyp bir bölek ýeriň daşyna şäk aýlap otyrdy. Ýol bilet hindi peslezik tepeden aşağı indi. Ol haýatyň ýykyk ýerinden ätlep geçdi-de. Bir-birine degişip diýen ýaly ýatan tümmükleri nazar aýlap eglendi. Soňra ol mihmanlaryň öňüne düşüp, howlynyň sag egine, dağı goly tarapyna ýöneldi. Çöküşen mazarlaryň üstüni çöp salam basyp gidipdi. Dağı näme? Kim gelip mazarlary ýydy getsin? Mazarlaryň arasynda ýol ýoğda ýokdy. Bir ýere ýyllar boýy adam aýagy düşmänni. Ýol bilet balagynyň etegini ýokurrak çekip, ýalaňaç aýaklaryny basjak ýerine terasap bolup barşyna birden aýak çekdi. Ol bir aýagyny ýere basman doňup durşuna, sag eliniň süýen barmagyny ýokary götürüp, ýyzyna düşüp gelýän adamlar saklady. Ýöwliýä ünsüne garalaşdy. Diňe ýol berediň iki garaş ýöň ýanyndan uğran otlar iki tarapa serpip süýüşip barýan äpet kepse başyň şaprazlarynyň uğur oto süýrülip döredýän şogurdy. Ünsümlügiň böwrüni dilip barýady. Äpet ýylana göz düşen nöker başy gylyjynyň sapyna ýapyşdy. Bilal hoja onuň eliniň üstüne aýatyny goýup ýuwaşça başyny ýakady. Äpet kepse baş öz ýolun çöp çöýüriň içine tiňip gitdi. Ýol bilet ýerden golguny. Ol ýöwliýanyň sag erňegine iki şädem galanyna ýene aýak çekdi. Töweregi howlukman gözden geçirdi. Şepeginin näki çöküşün mazarda onuň gözü köpeglerini. Mazaryň baş uzunlyk tamdyr ýaly daşyň ýarsyny toprak gömtdi. Hindi daşyň gapdaryna baryp çökdi. Bilal hoja daşyň beýlek tarapynyň baryp ýada guruzny ýere goýberdi. Adamlar mazaryň başyna çök düşdiler. Bilal hoja soragul nazaryny ýol berdi dikdi. Hindi anam bilen başatdy. Bir sözsüz sowaldy. Bir sözsüz jogapdy. Bilal hoja howlukman doga okudy. Arslan begin şu öwliýada ýatan benneleriň ruhlarynyň şat bolmagyny dilek edip elini götürdi. İşe başlaýbermeli. Ýöne
hiç kimin gapdalla yatan piillere ýel bolmady. Hemmeleriň sorgul nazary ýene ýol beredi dikildi. Özünden näme garaşýanlyklaryny düşünen ýol beret howlukman töde başlady. Seljuk begini getirip zınnany dykanlaryna. Men 30 ýaşly jahillim. Şu oboda ýaşap zınnanyna gödegisi bolup çag ekleýärdim. Hindi göýe şo udukda garan ýyllary has gowy ýadyna düşürjek bolýan ýaly. Salamdamdy da howlukman sözünde dowam etdi. Soň onuň ýygynyň ogly gelip şu oboda ýaşady. Men onu görýärdim. Kimdir bir ýeriniň odunyny çekip berdi, kimdir bir ýeriniň suwuny çekdi. Şeýdip kakasyna golay bolup, gödegisi başa bir kytylla emläp, käwat beg bilen duşup durýardy. Hindi ýuwdunny. Onuň gürläsi gelmeýäni bildirýärdi. Ýöne adamlaryň diňläsi gelýärdi. Durmuş diňe sadlyşyk däl ahyry. Durmuş megerem ilkinji nowatda gapma garşylyk bolsa gerek. Adamyň bu dünýä iýinýän pursadynyň özü gapma garşylyk ahyry. Enäniň gögresi ay güni dolun bäbige daşa itdi. Çağıjygyň bolsa öz ýyly mehrem öýüni taşlap çykyp gaýdaty gelen ok. Şeýdem adamyň ikinji agasy onuň özü bilen bile dünýäyi ýenýär. Ýolbet kıyınlık bilen sözünde dowam etdi. Soň ol bir tilsim bilen bir ýerden begi alyp gaçdy. Ýöne olar öz ýurduny aşyp bilmän tuturlar. Garnadan buyruk geldi. Begi öldürmeli, ogluny zınnany taşlamaly. Hindi özüniň şepeklice göwresini daşy ýaplady. Oň iňçejik sesi bogulup çykdy. Awly şerbedi bege özüm eltip berdim. Aýtdym. Şerbede awgarlanyp. Merde adamdy. Ýol bilet göz ýaşyny yeňiniň uzuyna sipirip goýberdi. Ýazgytdan gutulma ýokdur diýdi. Men Hasan ölsem kıyamet şoğun gopor diýdi ýene. Soň zınnanyň burçundan bir daşy galdyryp iki tylla çykardy. Gizläp goýan bolarly benne. Tyllalar maňa berip, bir tylla men jetedime satyn alarsyň. Beýleki özüňkü. Jetedimi adam ýaly jaýlarsyň diýdi. Hindi dymdy. Ara ünümlük düşdü. Inni ýol beledin gürläsi gelýärdi. Herlin bäri ol kalbyny göz ýaşy edmekden gorkýardy. Inni kalby edilip ýumşan soň, onuň bu adamlara şo begin ýygynyň gelen adamlara o hakda gurrun beresi gelýärdi. Ol amatyny tapyp ümtümli boldy. Begin maňa bir ýüzügem berdi. Yakut gaşly kümüş ýüzük. Meni jaýlaňdy. Çepelimiň süýem marmagyna dakkynlydy. Men begin diýişi ýal etdim. Ene ol diýjek zadyny diýip bolupdy. Bilal hoja elini piyel tutdy. Ol bismillah diýip şökün madaryň üstünden bir piyel gumaýyrdy. Soň nökerler bir salam haýdadylar. Soňra piyelleri gapdara taşlap azgarly gumy goşawus edip el bilen çukuruň daşyna terip başladylar. Ahir begin jetediniň mata doluny galynlarynyň üstüne bardylar. Mata sehel degen ýeriň gopup durdy. Çukura zygyr halta saldylar. Nökerler jetediň garynlaryny howlukman zygyr haltanyň üstüne geçirip ýokaryk eberdiler. Bilal hoja, Mustafa Kirgunmaşy, Towta Hajip, hindi ýol beledi. Her haltanyň bir bursundan tutup çukurdan çekip aldylar-da, onuň madaryň gapdalyny tek ýyjek ýere ýazdylar. Durky ýütgäp giden bir matany bölük göre gidip gopurup aýyrdylar. Hindi işin arasyna ýugoşşa ömürdedi. Men musulmanlaryň ölüsini biri durap jaýlaýanyny bilenim üçin şeýtdim.
Zygyr haltanyň üstünde daýaw adamyň süňkleri ýaýrap ýatyrdy. Bilal hoja onuň şep eliniň süýüm marmagynyň süňküne geýdirilen kümüş halka eline ýetirdi. Bir ýüdükdi. Ol köýneginiň syýyny bilen kümüş ýüdügi, onuň ýakut daşyny howrukman süpürdi. Gün ikinne agyp, onuň gyzyl reňke giren şöhülleri onlarça ýyl bäri gömülüp, ýaňy üst saçylan ýakut daşyny düşüp ýa terpikdi. Galym kümüş ýüdügi arapça Allah beýikdir diýip ýazylgydy. Bir telzuk begleriniň dakynýan ýüdügidi. Bir arslan ýabgunyň ýüdügidi. Bilal hoja aşağı oturdu. Ýüdügi howluk many ýene-de begin şep eliniň süýüm marmagynyň süňküne geýdirdi. O ýerinden turdy. Derwişiň kölegesi göwresinden ha bir gapdala uzap gitdi. Bilal hoja adamlary bir göwün çökkünüji ýagdaýdan alyp çykmak isledi. İkindiň her bir zadyň kölegesi onuň boýunyň iki hissesiniň üstüne günertany kölegesiniň goşulmagyna deň bolmaly. Ýerinden turan Mustapa Kergonmaşy öz kölegesini nazar aýlap goýberdi. Bir ony şey diýip aýdypmy? Derwiş başatdy. Arslan begin jesediniň garynlaryny zygyr halta dolap berk taňdylar. Soňra bu adamlar gelen ýollar bilen öwliýadan çykyp dağdan aşağı düşüp başladylar. Ertesi gün ulama bulara hezet hormat edip beýrugini ýer bilen ýanlaryna 100 atly nöker goşup ýola saldy. Atlylar Horasanyň gelen mihmanlary Hayber geçelgetinden ötürüp ýyzdyryndyr. Ýyzyna gelýän kerweniň bir tarapdan ýükü ýeňildi. Kerwen ýahly ýüküni kişmişdir, kişdeleri ulama soğut goýup gaýdypdy. Beýleki bir tarapdan bolsa, büjele gaýdan bu golaýdy, beýle agyr ýüklü kerwen geçmänni. Kerwen telzuk beginiň jesedini alyp gelýärdi. Kerwen gazna golaylaşdygyça, Mustapa Kergonmaşynyň ýynjyly gaçyp başlady. Ýoluň saklawyndan ötmek oňa alada däldi. Hindi ulamasy olaryň ähli tillalaryny, gymmat baha daşlaryny gaýtaryp beripdi. Ony beýinjilik edýän zat başgady. Bir gazna dahyry. Gaznada bolsa bir uny ýaşaýardy. Olaryň halaskary bir uny. Özüniň kidijik ýer şaharyny ýasanyna, Hindistan hakda kitabyny ýazanyna, Mustapa Kergonmaşynyň janyny halas edernip pikirem etmedik bir uny şu şäherde ýaşaýar ahyry. Heýem üstünden ötüp, ol adamy görmän gitmek bolarmy? Mustapa Kergonmaşy gatyryň başyny Bilal hoja tarap burdy. Hojam, oň bir derwiş bolan hormatynyň çägi ýerde gökde galmany. Kergonmaşy şo hormaty saklap ýene ýaň sözüni gaýtalady. Hojam, bir uny gaznada ýaşaýan bolsa, Bilal hoja oň pikirini okudy. Görüp geçä ýerlijek bolýarmy? Mustapa Kergonmaşy eýeriň üstüne gowsunyp gitdi. Hawa. Bilal hoja başyny ýaýkady. Bize eglenmek bolanok. Towta hazyp hem kellesi bilen ümläp, kerweniň ortasyna daýaw gatyra kese ýüklenen düýrüli gamyş boýran görkezdi. Derwişiň ýaň sözüni gaýtalady. Bize eglenmek bolanok. Gamyş boýranyň içinde berk taňlan zygyr halta. Oň içinde bolsa arslan ýabgunyň jetedi bardy. Kerwen Gazna şäheriniň ilerisindäki öwliýanyň gapdary bilen ýoluny dowam etdi. Öwliýada adam känni. Göwlüşler ýap-ýaňy Abu Reyhan bir unynyň jetedini getirip ýere depin edip durdular. Tarihi ýazgylara görä, bir uny ölüm ýastygyna ýatyrka, kady onuň halyny soramaga gelipdir. Şeýle pursatda da bir uny kada, sen bir gezek maňa girdejileriň ýalňyş hasabat hakda aýdypdyň diýip ýüzlenýär. Kadyňa beýle harlykaň o gurrun näme gerek diýenne bir uny. Bu dünýäden bir sowala jogap tap gidenim.
tapman gidenimden gowdämi diýip jogap beripdir. Adamlar tutuş ömrüni sowallaryň jogabyny gözlemäge bagyşlan biruniň jetedini emay bilen mele toprağa tapşyrdylar. Bugün 1048-nji ýylyň dekabr aýynyň 11-idi. Yaraşyk. Pasienler töwüşündäki ýeňliş Bizantiýa imperiýasyny sartdyrypdyr. Balkanlarda başga bir türki kowmu peşenegleriň zarybyna duçar bolan Bizantiýa Selçuklularla alaşyk baglaşmagyň ýoluna atypdyr. İmperator öň özüne tabiň bolan, soňra Selçuk sultanynyň golasyna geçen Merwan oğullaryndan Nasrüddin Ahmed'in arada durmagy bilen ilçesi Drasosy Rey şäherini ýollapdyr. Rey'e barýan ýoly ýene todan gaplabyly. Ýene arabalaryň jygyllygy, atlaryň kişnemesi töwerege doldy. Munyň üstüne 1000 sany ýöküdiň molamasy bilen 300 müsür eşeginiň aňyrmasyna goşdy. Gulmatardan Rey'e tarap füýüşip gelen bu goşunyň goh galmagalyny gözüňe getirmek hynlar bolsa gerek. Rim imperatory Togrul sultany ýetir düşen terkerdesi Liparit düşün. Öňe tölegini ýollap ony boşatmak isleýärdi. Öňe töleginiň ýany bilen sowgat diýip iýerilen öküzleri, eşekleri, 500 sany atlar gatyry şäheriniň etegindäki Suran derýasynyň boýnuny agalaga abadylar. Şäheriň içinden geçýän kanalyň suwy yaramazdy. Kanal suwy Suran derýasyndan alýardy. Derýanyň suwyna bolsa, Peýgamberiň agyty Hüseyni öldürenler galaşlaryny ýupdyrlar diýen gurrunmady. Aliýanyň oğlu Hüseyin 680-nji ýylyň 10-njy musulman aýynyň 10-njy senetinde özüniň 70 esker topary bilen Kerbalada Yezid halifanyň 4000 adamly goşunyň garşyna çykýar. Hüseyniň garşysyna hiç kim ýekemeyek söwüşe çykyp bilmeýär. Ol peýgamberiň agyty ahyryn. Oňa bir wada 67 gylyç sünjülýär. Suran derýasy. Onuň üstünden kimler goşun bilen ötmedi. 67 däl, 1.067 gylyçyň gany ýulan derýa, millete gan garlan suwuny hödürläp akyp ýatyrdy. Bugün Rim imperatorynyň ilçesi Rey'e hödür bilen gelipdi. Mal garalary şäheriň daşyna goýup, ilçi 100 sany kümüş gap, 200.000 dinar altyn pul, 100.000 top ýüpek mata ýüklenigi arabalary bilen paýtagta girdi. Ol bugün Rey'i 100.000 esker bilen näle, 100.000 top ýüpek mata bilen basyp almakçydy. Hytaýdan Uruma çenine uzak hem köterli ýoly söküp getirilýän ýüpek bir ýerde tıllardan gymmat haritdi. Taryk ýüpegiň ardasyny gaçyrmak ýa-da beýgiltmek üçin bir ýüpek ýolunyň urunyna bolup geçen darkaşlaryň müňlerçesine şaýatdyr. Şeýle wakalaryň biri hakyna şeýle gurrun berilýär. Döwründe hökümdar istemi Sagdiýanaly täzir Manyahy ýüpek ýüklü uly kergenlen Eýran şahy Hysraw Anyşirwanyň ýanyna berýär. İstemi Eýran şahyndan Sagdinalaryndan ýüpek satyn almagy haýyş edýär. Şa uly kergen ýüklü ýüpegi satyn alyp, ony täziriň gözüniň öňünde otlama goýýar. Eýran üçin Bizantiýa näçe az ýüpegi şonça da gymmat bahadan satyp bilse behwitledi. Sebäbi Bizantiýa täze ýerleri basyp almak üçin sürýän eskerlerine ýüpek bilen hak töleýärdi. Diýmek, ýüpek uruşyň hakydy. Bugün Rey'e giren ilçi 100.000 top ýüpegi yaraşygyň haky diýip getiripdi. Togrul sultan sowgady kabul etdi. Pasienler owasynyň ýanynaky ýeňişden soň göwüni karar tapan sultan ýöge tölegini almazdan Ferkerde Liparidi ýetirlikden boşatdy. Bir sultanyň merhemetidir. Sultanlar merhemeti bilen tanalýar. Bir ony Mesudyň kanunlary atly kitaby üçin özüne Mesudyň iýberen bir pil ýüklü
kümşüni ýylyna gaýtardy. Bir merhemet däldi, bir paýhasy. Alimler paýhas bile tanalýar. Şol pursat bir ununyň dilinden sypan, kümüş sowlar gider, kitap galar diýen jümlesi onuň adyny alatlaryň içine alyp girdi. Ferdowsi şahname poemasy üçin Mahmudyň beren mis pullaryny almady. Az gördü. Gysgançlykdan näl? Şahirler öz bagatyny bilýär. Şahir zihin bilen tanylýar. Soň Mahmud şol kitap üçin oňa köp tyllaý berdi. Ýöne ýetişmedi. Şäheriň bir derwesinden tyllaý ýüklü kerwan girenine, beýleki derwesinden gölegçiler Ferdowsynyň jesedini alyp çykypdylar. Tölewdiň öwür söwdäniň däl, tölew dünýäniň hem saadlaşygy. Bugün urumlular şol saadlaşy üçin top ýüpek we gaýry sowgatlar getiripdiler. Sultan sowgatlary kabul edip saadlaşygy kelipdi. Terkerde Lipariyedi öge tölegini almazdan boşadyp, ol onuň adam hökümini mertebesini dikelipdi. Bir terkerdeýäniň inni galyzyny Selçuklara garşy gynandan çykarmajagy düşünüklidir. Togrul Sultana Lipariyediň zannanyna şüýräninden peýda ýokdy. Köşkden çykyp öz ýeline dolanyp barýan urumly terkerde ýylşä soňky edek nazaryn taşlanan sultanyň Kelejar galasynyň zannanyna şüýrän Selçuk ket hudasy Arslan Yabgu ýadyna düşdi. Näme üçin Mahmud şu hakykata düşünmedik? Söz soň ýerine. Ýaraşyk şertnamasyna baglaşyp, pasientlerdäki ýeňşiň netijelerini berkitmek üçin Togrulbeg 1050-nji ýylda Abul Fazl Nasr atly ýelçidini Konstantinopolya beripdir. Gepleşiklerden soň Bizantiýanyň imperatory ýurduň paýtagtyna 9-njy asyrda gurulan mescidi rezilemäge, Abbasi halifynyň we Selçuk sultanynyň adyna hutba okutmagy, mescidiň mehrabyna Selçuklaryň häkimiýet nişany bolan ok ýaýyň şekelini goýmagy ýalaşypdyr. Ýöne Bizantiýa öň Abbasi halifyna töleýän ýyllyk pazyny Selçuklu tölemäge ragy bolmandyr. Pasienler töweşi Selçuk türkmenlerine Anadoluýanyň gapsyny açan ilkinji töweşdir. Şondan soňra Anadoluýany ýurt edinmegi höwet eden Togrul Sultanyň terkerdeliginde 1054-nji 1055-nji ýyllarda Anadola bir ýörüş gurulypdyr. Olar Malazgirdiň töwereklerine barypdyrlar. Ýöne Selçuk türkmenleri üçin Anadoluýanyň dergülerini açyp, ony taryhyň şöhratly senetine öwürjek Malazgirt töweşi entek öňdedi. 3-nji bölüm. Malazgirt. Zerringis. Aýdyna hiç şeýle dünýäde galmadyk Togrul Sultan aradan çykanyna 1063-nji ýyl. Tagta kimin geçmeligi hakyndaky mesele ýüze çykypdyr. Togrul Sultan ölmeden öň ýanyna Çagyr Begiň kiçi ogly Süleýmany taht mirasdar diýip elan edipdir. Ýöne halk tagta Çagyr Begiň uly ogly Alparslanyn geçmegini isläpdir. Şeýlelikde 1064-nji ýylyň aprel aýynyň 27-si güni Alparslan Erey şäherine uly dawara bilen tagta çykarylypdyr. Ol Selçuk türkmenleriniň Gunmatara tarap ýörüşini dowam etdiripdir. Alparslanyň hut öz serkerdeligine 2 gedek 1064-nji 1067-nji ýyllar Kawkaza şowul ýörüşler gurulypdyr. Bizantiýanyň täze imperatory Roman 4-nji Diogeniň tagta geçip ýynjary bolmady. Dagy näme? Ýugurdyň günnäwir eteklerini Selçuklar hiç datdan garaw görmän arkaýyn talap ýördiler. Öňünden çykylmasa, bugün erte olar hut köşüňe döküljekdiler. Hükümdarlar üçin kella agyrmasynyň dermany gylyjyň uzunlugy. Goşun toplamaly, Selçuklu tarap ýörüşe çykmaly. İmperator şeýle detdi. Goşun nüzdi. Selçuklulara garşy sürme koplu da bolsa. Ol goşunyň bir bölegini uzlardan hem beçenelerden toplady. Uruş tälimlerini ökdi batyr halk. Ondan olar hakyna tutulýan ahyry. Kim bolany da pulunu töläp, nire sürseň şo tarafa da sürler. Franklar bilen Normanlar hem batyr eskerleriň çykýan ýeri.
imperator olardan goşunyň beýleki bölegini düzdü. 1068-nji ýylyň baharyna Bizantiýa imperatory ýa-da Seljuklaryň ona atlandyrylyşy ýaly Rum Kaysary Roman 4 Diogen öz goşunyny ilkinji gelek ýörüşe ýollapdyr. Bu goşun Sivas, Maraş dewletlerinden Seljuklaryň ogunu uşak ýygynlaryny ýyda testirip beripdir. Şol ýeriň güýdünni Rum goşuny Halaba gelip Menbiç galasyna zapt edip alypdyr. Ýöne Seljuk serkerdesi Afşin begiň güýjüniň öňünde durup bilmeýän ýygyna dolanypdyr. Rum Kaysary ýene goşun toplamak üçin gaznaň bar puluny orta döküpdir. Anadolu'daky galalary basyp alyp, süýşüp gelýän Seljuk ýygynlarynyň diňe serkerdelerinden eýýem kiçirek bir ýygyn döwürçe bolupdy. Afşin beg, Sanlyk beg, Ahmet beg, Diýemajoglu Muhammed beg, Arslandaş ýaly serkerdeleriň öňünde durup biljek güýç ýok ýaly. Kaysar Seljuklaryň dayanç nokodunyň Van köýlüniň etegindäki Ahlat galasynyň bilen soň, şo galany basyp alyp olary başagaýlyga salmagy ýüregine dugdy. Ýöne ýüregine dugmak bilen amala aşyrmagy çenni hupbatly ýol ýatyr. Rum Kaysarynyň özü goşuna baş bolup çyksa-da, ol ahlada ýetip bilmeýän Seljuk ýygynlarynyň çoluşlaryna döz gelmeýän Sivas Kaysar sewitlerinden ýygyna dolanmaly bolupdyr. 1070-nji ýylda Kaysar Kamnenos atly serkerdesini baş edip, uly bir goşuny Seljuklara garşy ýertdir. Bu goşunam Sivas sewitlerine dyz etmänini ýaly ýetipdir. Ýöne ondan günne ora tarap gölün. Onuň aňyrda Seljuk türkmenleri arkaýyn ýaýnap ýördiler. Olar kändiler. Bu wagt Siwasyň ilerisinde dağ eteklerindäki tokoýlugy penalap, Erbasan serkerdäniň ýygynynyň öňçü topary göz hem guruk bolup ýatyrdy. Ýygynyň özü pessejik dağın gaýratyndaky gyrymsy agaçlaryň arasyna bir aý töweregi mundan godul çadyr gurap düşläpdi. Erbasan Anadolu Sultan Alparslan bilen amakly tersleşip gaýdypdy. Erbasan Alparslanyň giýegi, onuň uýasy Gowgar hatynyň ýeri bolsa-da, Sultan tagta geçel bäri bir kisiniň oňşugy ýokdy. Erbasan uzak wagtlap Arslan Ýabgunyň ogly Gutulmuş begiň goşunyna töweşipdi. Ol Gutulmuş begiň batyrlygyny da, uğur tapyjylygyny da beretdi. Gutulmuş begiň bir gezek duşman galasyny gabanyna, tylla işlikli peýkamlary ýatadyp galany şol peýkamlarly oku tutup, wagt edi şakdaky gürrüňleri. Aradan 20 ýyllaryny köp wagt geçenine garamazdan eskerleriň arasyna enteklerim ýatşan okdy. Erbasan soňra Gutulmuş begiň ýaňy 30 ýaşan hajibydy. Erbasan hajibyň diňe onuň däl, başga da onlarça serkerdäniň bege hormaty uludy. Şonuň üçin şol serkerdeler Togrul Sultan ölen soň tagta Gutulmuş begiň geçmeginiň tarapdarydylar. Dogry Alparslanyň batyrlygynyň sözi ýokdy. Ýöne ol ýaşdy. Tagta çykanyna ol ýaňy 34 ýaşapdy. Gutulmuş beg bolsa şonu peýgamber ýaşyny tegeläpdi. Goý Alparslan ýaş bolsun. Bir etmedi wagt düýdýärdi. Serkerderiň esasy delili Gutulmuş beg Arslan Ýabgunyň ogludy. Oğulların däbi boýunça hökümdarlyk atadan ogly geçmeli. Toka Kan'dan Seljuk bege, Seljuk begden Arslan Ýabguny geçişýäli. Dogry. Arslan Ýabguny Mahmud Sultan gynnany taşlan soň Togrul bilen şagry Seljuklara baş bolup olary döwlet eýetdi. Bir Togrul bege ol Arslan Ýabgunyň ogly bolmasa ýurda sultan bolmak huk berýärdi. Ýöne Togrul Sultan ýygynyna zürriýat goýman. Ýurdun täzeler soň köp serkerleriň pikirine görä Gutulmuş begi tagta mindirip Seljuk türkmenleriniň köýne hökümdarlyk ýoluny düşmäge ruhsat beräpdi. Ýöne beýle bolmady. Arslan Ýabgunyň ogly Gutulmuş beg duşmana garşy töweşde däl. Alparslanyň goşuny bilen bolan çaknaşykly göpat bolup Çağır begiň ogly Alparslan tagta eýlepdi. Şeýdibem onlarça serkerdäniň müňlerçe nökeriň ýüregine öýkü garly. Şolaryň birim Erbasan hazypdy.
Onun bir öyküsünü has doğrusu bir adıllığı bolan gahar gazabyny Alparslan bilen gaýyn giýuglugy hem ýutduryp bilmedi. Beýlek serkezlere soňa baka bir hakykata boyun boldular. Alparslanyň batyrlygy, akyl paýgasy, uğur tapyjylygy gutulmuş beginkiden pesdärli. Ket Hudanyň ogly ýa-da dogunyň agtygy ýurda baş bolsun. Juda bir tapawdym ýokdy. Olaryň ähli de Seljuk beglerinden. Diňe Erbasan begin bir ýagdaýa boyun bolup gelmedi. Mümkin häsiýetiniň juda agyrlygy, belki de gutulmuş beg bilen garnyş ýakynlygy bolmady. Adam hökmüne ýakynlygy Erbasan Hajiwi hiç pälinden gaýtdyrmadyk ýagdaý bolan bolsa gerek. Bugünem ol 10 miňlik goşuna baş bolup Anadola Alparslandan ýüzüňe ýurt göllegine gaýdypdy. Anadolu'nun töörüne ayrılaştığınsa yurt tutunmak üçün amatlı. Gür tokoylu, otları atın dıydına çıkıp duran tehrali, oğudan hem ağlıqlı, dağlık yerler hasta känni. Yöne Sivas'tan Günmatara gorku ürküsü ağırlaş verelik yoktu. O yerleri Kaysar'ın koşunları mahal çapavulap geliyedi. Erbasan terkerde, vaatlense Sivas'ın günnogurunu çadır dikti. Onun asalım amatlı wagtyny peýläp, töwerege diň salasy geldi. 10 miňlik ýanyna bir ulu güýçdi. Bir ýerdäki galalaryň köpsünde hiç şeýli goşun ýok diýýärdi. Bu aýanda 10 miňlik Seljuk goşuny bilen galalaryň köpsüni boýuna giderse boljakdy. Diňe şo gala Rum Kaysarynyň goşuny kömege gelmese, Erbasan serkerdäniň goş basyp hereketsiz ýatmagynyň ýene-de bir sebäbi, ol Rumlullaryň ýygynynyň bir ýerlere ýörüş etjegini, olar bilen çaknyşygyň gutulgusyzlygyny bilýärdi. Ine şo çaknyşykda ýeňmek gerekdi. Ondan bir töweregiň islenlik şäherini özüň kedenip, ýurt tutunsa bolar. Kaysaryň goşundan ýeňilseň bolsa, ýygyňa ereýe tarap ýeňsäň el ýary daýmerli. Erbasan terkerde düşün bolsa, ereýe ýol ýokdy. Ol goşuny töweşe taýyn saklamak üçin günne hajyplaryny çadyryna ýygnap tapşyryk berýärdi. Nökerleriň garny dok. Eşikler bitin bolmaly. Ustalaryň çekiş testleri ýatmaly. Köp ýara gerek boljakdygy iki uşdy. Atlaryň iýmitini kemmellerli. Ýöne şu atlar düzeltmek üçin şu jelegaýyň ýylatyna agar bermellerli. Goşunyň derurlugy satyn alynmalydy. Ýa-da onuň üçin uda-urakdaky ýerler çapawullap gaýtmaly. Bu şonuň üçin gapdaryna 10 miňlik Seljuk goşuny çadyr dikip ýatanyna bolsa, Siwasyň ýylaty arkaýyn şäherden daş çykyp, gerek işlerini bitirip ýördi. Arabaly tokoýdan odun daşap ýörüni, diýermiň, ekin meýdanlaryna ýyda gidip ýörüni, mal bakyp ýörüni gaýsy, hemmesi öz işine gümradi. Rum Kaysarynyň goşuny köp garaşdyrmady. Kamenosyň ýol başçylygyna Rumlullaryň uly güýji Sivas'a yetip geldi. Kamenos bir töwerekde Seljuk ýygynynyň bardygyny bilýärdi. Sebäbi soňky 2 ýylyň içinde Rumlular eýýäm 2 gedek şu töwerekde Seljuklar bilen çaknyşyp görüpdiler. Rumlullaryň goly gelenligini bilip, Erbasan begin ýoňşy güýçläriniň terkerdäki Ýagmyr Hajip 3 tany atlyny Zülgäriň işi bilen ýola saldy. Bir aý goly wagt bäri ýöne ýatmakdan ýadan Seljuk eskerleri düşmanyň ýetip gelýänini eşidip hediletdiler. Erbasan terkerde Rumlullary Siwasyň Günmataryna düz meýdanyna garşylamakçydy. Onuň üçin tiz ýola düşmeli. Terkerde goşunyň töweşi päsgel berip biljek ähli sülsadyny şu ýerde goýup ýola düşmek buyurdy. Seljuk atlylary tiz ýerinden gozgundy. Seljuk eskeriniň eýeriniň daşyndan, asylgy ýaýyndan, egininin asylgy kılıjyndan, arkasyna atylýan peýkamly sagdagyndan başga ýükü ýokdy. Agar naýdalar hem goşunyň ýydy bilen gelýän arabalara basylgydy. Olar söwüşde derur hatap edilse, ýörüýte atly toparlary paýlanyp berilýärdi. Ýükü ýeňil goşun Zülgäni tiz geçdi. Goşduk töweregi ýollaryň çaparlar ýyr öýlen goşunyň öňüne düşüp ýetip geldi.
Ýagmyr Hajibyň sary çadary belindirek ýerde tereňläp oturdy. Erbatan terkerde çadary ýetmän atdan düşüp, öňünden çykan Ýagmyr Hajip bile görüşdi. Ol baýryň daşga çykly, topragyny aýaklaryny bir dirap durşuny, elini gözlerini köle-köledip, hol aşakdy, gülmatara tarap ýaýylyp gidýän düzlüge göz aýlady. Tümenmäşeler terkerdäniň daşyny üçdiler. Erbatan terkerde gamystynyň kümüş bedegli sapyny uzadyp, yarım parsak töweregi uzaklykda ýaýylyp ýatan düzlüge görkezdi. Düşmany şu düzlükde garşalar. Ýagmyr Hajip gyssanmaş töle goşuldy. Meniň atlylarym aňtap geldiler. Urumlullaryň goşuny 30 000 adam töweregi bar. Şoň ýartyna goly atly goşun. Atlylar agyr sowutly, atlaryna da sowut giydirildi. Baýryň üstünde Hajiplerin daşyny ýüşürip duran Erbatan terkerde, gamystynyň sapy bilen aýatyna şarpyladyp goýberdi. 30 000 diýsene. Ol tiz özüni dürtedi de gaýtadan tetine bat berdi. Goý bolsun 30 000. Gaýta olja köprek bolar. Terkerdäniň ýogyn gülküsi töweregi ýaňsalyp gitdi. Tümenmäşeler onuň gülküsine goşuldylar. Söwüşüň öň ýany goşuny ýeňjegine anam gerekdi. Goşuna anam berjek bolsaň, ilki bilen Hajiplarda ýeňjegine anam döretmeli. Tümenmäşeler düşmanyň 3 esse köpdigini eşitdenmähali, olaryň ýüreklerine iýinjek bolan wehimi terkerdäniň gaýta bolsa köp bolar diýen jümlesi dudagyny etdi. Erbatan terkerde muny bilýärdi. Ol 30 000 adamly goşunyň oyun oýunjak zat däliligini bilýärdi. Şonuň şeýle Hajiplaryň gülküsiniň bir az kiparlaryna garaşyp, gözlerini düzlüge dikip durşuna öňdäki töweşiň pikirini urýardy. Gülkü ýatışdy. Halha öňde düz meýdan. Tägel talymdan meýdanyň gülmatar tarapyny düşman goşuny eýeler. 15 000 atly, şonşa-da piyada goşun. Erbatan bir ýene elini gözlerini köle-köledip düzlüge gowsyn etdi. Tekiz meýdan. Käýerde toppak ýösüp oturan gyrymsy agaçlar görünýär. Düzlügiň demir gazygyna dören tüweleýi tozan turdup meýdany kelip geçdi. Onuň eriňegindäki gyrymsy tokoýu özüni rup gözden itdi. Erbatan bir terkerdäniň pikirlerine päsgel bermejek bolup ýeňsä şekilen Hajiplaryň ýanyna çagyrdy. Ahmet Hajip, Utan Hajip, Mahmud Hajip. Terkerdäniň adyn ton Hajipleri beýlekilerden bir adım ýoňa çykdylar. Terkerde gamystynyň sapyny düzlüge tarap uzatdy. Siz atlylaryňyz bilen Rumlullaryň edil çatmaňlaryna durursyňyz. Şep Kanat Ahmet Hajip senki, Utan Hajip, Mahmud Hajip, siz ortada 3 Hajip çala başatdy. Terkerde hiç kim sağ ganaty boş goýdun diýip bilmedi. Sebäbi ol entek ähli diýjek zadyny diýip utarmandy. Erbatan bek dowam etdi. Hamid Hajip iň semek süýür ýüzüni tüý batan, uzun boýly piyada bir adım ýoňa çykdy. Sen ýaýçylan gülen. Erbatan bek gamystynyň sapyny ýap-ýaňy şal tüweleýiň siňip giden tokoýlaryny tarap uzatdy. Şal tokoýyň içinde taýýar durursyň. Rumullar söwgeşe girmäke. Ýaýçylyň bilen olaryň öňünden geçip, terkerdäniň gamystynyň sapynyň uğuzy howada düzlüge kelip geçdi. Mahmud Hajibyň gapdanyna sagana teýlersiň. Hamid Hajip başatdy. Ol düşman sapynyň öňünden ýöne şeýle geçip gitmeliligini bilýärdi. Erbatan bir düzlükde Rumullara peýkam oýunyny görkezmek isleýärdi. Bir ilkinji gedek 30 ýyl töweregimiň gozul Togrulbegiň Saragysyň etegine gaznarlary görkezen goýunydy. Gözlerini düzlügiň demirgazyk tarapyna diken terkerde, Ýagmyr Hajiby ýanyna çagyrdy. Ýagmyr Hajip ýanyna gelýänçä garaşan Erbatan bir şep eliniň süýüm barmagyny düzlügiň demirgazyk tarapynaky baýyrlyk uzatdy. Şol baýyrlygyň aňyrsyna müň atlyny bukup saklap bolarmy? Ýagmyr Hajip
Ýöňsü güýçlerle ol baýyrlaryň töweregine baryp görüpdi. Baýyrlaryň aňyr tarapynda o diýen çuň bolmasa epesli ýere ýaýylyp ýatan o ýer bardy. O ýer bolan soň algary ýetip, garymsa agaçlaryň hem gowy ýörüp ýörüňän ýerdi. Şo ýerde müňden gowrak atlynyna bukuda taklap boljakdy. Ýagmyr Hazyp Herkerdäniň özüne dikilen soragly gözlerini seredip başatdy. Erbasan bir ýeňillik bilemally. Sen müň atly bilen şol ýerde bukuda ýatardyň. Söwüş ýagyşy gyzan soň bukudan çykyp Herkerde elini tutuş dözlüge aýlap goýberdi. Giň ýaýra bilen rumullyň ýeňsedinden dökülerdiň. Herkerde sözün soňlap sähel sägindi. Fageriniň süýem barmagyny ýokary göterdi. Giň ýaýra bilen düşünüklümi? Ýagmyr Hazyp başatdy. Düşünükli. Erbasan bir Hazyplaryň tarapy urildi. Şu pursatdan her kim özüne tabşyrylan ýere ýeýlep, hüşgär bolmaly. Näme habar bolsa, men sapar ýollaryn. Siz näme ýutguçlyk bolsa, o kellesi bilen ümläp Ýagmyr Hazypyň sary çadyryny görkezdi. Şu ýere sapar ýiberiň. Men şu ýerde bolarym. Hazyplar hoglukman depeden aşağı gindiler. Bayrın üstünde beýik ýerde dikilen bir sary çadary Herkerde özüne ýöretip aldypdy. Bu çadyr uzakdan düşmanyň gözüne görünip, onuň bir pursat badyny saklar. Söwüşde düşmanyň badyny saklajak her bir pursat gymmatlydy. Göze görünüp duran çadyryň üstüne çodular gorkuzy beýiň ýüreginde ýokdy. Çadyr bilen düzlüğün arasyndaky garymsa agaçlygyň içini onuň nökerleri doldurypdy. Ýeňsizinde boldy. Herkerdäniň zan pinalary hem teatriklik müň atly düşläpdi. Kaminos ýöňde terjuklaryň bardygyny bilip, düzlüge 3 parsak gitmän goş ýazyrdy. Ol giýjäni şu ýerde geçirmegi ýüregine düwdi. Giýje uksunaran urumullar daňyň düýüçlerine täzeden ýola düşdi. 30 miňlik goşun Erbasan biriň sary çadyr görünýänçe ýol ýüredi. Beýik tepäniň üstündäki sary çadyry görüp, Kaminos goşuny taklady. Teljoklar hem düşmany görüpdiler. Erbasan bir Ahmet Hazypy, Utan Hazypy, Mahmud Hazypy eskerleri tiz düzgüne çagyrmagy buyurup, saparlar ýola saldy. Olar tiz düşmanyň bar ünsüni özüne çekmeli. Ýogsa Kaminosyň daş töweregi aňtow toporlaryny ýollap, bukuda ýatan teljuklaryň üstüne açmagy ahmally. Kaminos düzlüge çykan teljuk atlylaryny görüp, goşuny düzlügiň etegine getirdi. Dessine güýjüniň artykmaşdygyna göz getireni urum Herkerdesi, goşuna üýtgeşik serenjam berjegim bolmady. Iki kanatda piýada goşun, ortada atlylar. Şu tertipde düzlüge çykan 30 miňlik urum goşuny bir pursat doňdy. Hamid Hazyp müň sany ýaşasy bilen şu pursatda garaşyp durdy. Ol sagdagyndan sogran 3 peýkamynyň birini ýaýa doldurdy. Atyny dewsläp düzgünüň gün ortasyndaky tokoýlugyň içinden çykdy. Tokoýdan çykan müň atly barka badally. At toýnaklarynyň dükürdüsü düzlüge ýaňsally. 30 miňlik urum goşuny bir böýrek atlyny garşylamak üçin ýüzüni şo tarapy öwürdi. Piýada goşun uýun naýdalaryny goltugyna gyzyp yksamlandy. Atlylar bir böýrek atly üçin höwüş tapyny bozmajak bolup ýerinden gozulman garaşdy. Hamid Hazypy şu zaga pursat ýeterlikdi. Ol müň atlynyň öňüne düşüp düzlügi kesip geçip barşyna ayaklaryny öňüne direp göwresini dikledi. Ýarpy göwresini düşmana tarap öwren Hazyp kirşe tapdyrdy. Peýkamyň polat uçdugynyň uzuny menen ajal düşman goşunyna tarap süýnüp gitdi. Müň peýkam düşman sapynyň üstüne ýagyş bolup döküldi. Dişleriniň arasyna gysylan peýkamyny ýaýa salan Hazyp ýene kirşe çekdi. Soň ýene. Hamid Hazyp düzlügiň çetine çenni sagdagyny boşatdy. Bitilseme türgün müň atlynyň hem sagdagyny okka almandy. Hamid Hazyp atlylary bilen sagana teýledi. Düşmanyň hataryny howzala aralaşdy. Entek söwüş başlamaka olan sapy boldy.
Peykam degip ölen eskerler, atlar goşuna ayak bağıdy. Munun artık garaşda telzuklaryň ýene bir hokka çykarmagynyň howaty eden kamyonos goşuny öňe sürdi. Olaryň dik maňdaýynda telzuk atlylary hem zalaw goşutdylar. Iki goşun düzlüğün ortadyna garpyşdy. Beýik tepäniň üstünden söwüşe tyynlap duran Erbasan begin galyň dodaklary gymyllap gitdi. Ýagmar Hajip howlukmasa bolýar. Onuň bu pışırdasyny özünden başga hiç kim eşitmedi. Düzlükde söwüş gazdy. Hamid Hajibyň mergenleri baştan badyny alan soň Rumullar özleriniň san artykmaşlygyny tiz ulanyp bilmediler. Düzlük giňdi. Giň düzlükde bolan telzuklaryň yeňil ýaragly atlylary Rumullaryň agyr sowutly eskerlerine garanyňda çakkanlar. Giň düzlükde gaçara kowra ögürleri mümkinçilik bady. Ýöne söwüş gazdygyça duşmanyň artykmaşlygy bildirip başlady. Kamyonos itaat güýjüni çat maňlaya türdi. Ol şo ýerden sary çadara tarap ýaryp çykmak isleýärdi. Depäniň üstünde duran ýerinden Utan Hajip bilen Mahmud Hajibyň zarbaçydaman ýeňsel şekilliýänini gören Erbasan bir gapdaly duran saparlaryň birini ýanyna çagyrdy. Altı Hajiby çagyr. Altı Hajip tiz etip geldi. Begi telzuklaryň sapynyň barha ýukulyp barýan ýerine elini uzatdy. Ýeňsedäki müň atlyň alla şol deşik ýap. Altı Hajip Geteriklik duran müň atlyny söwüşe daldy. Ýagdaý bir neme ganymatlaşdy. Erbasan bir at tora elini bulady. Begin giýje ýaly gara atynyň zylawyndan tutup getirdiler. Ol öňe aýagyny basdy, ýeňillik bilen togutup atyna minni. Begin ýeňsesindäki 100 sany zan penasy hem at atlandy. Ýagmar Hajibyň bu kudaky müň atlysyny söwüşe dalmaly pursady gelipdi. Bukuda duran müň sany telzuk atlyzy düzlüğün boyuna ýaýrap Rumullaryň ýeňsesinden döküldi. Müň atlynyň toýuna gastyndan göterilýän saň tozun düzlügi tutdy. Goýa düzlügiň çetinden adamdan 10 000 atly girene döndü. Erbasan begin niýeti de şody. Bu peker düýün düzlügiň içinde bir salym parlanan tüweli syňlap durka onuň kelletine gelipdi. Gorkona goşu görner diýileni boldy. Ýeňseden dökülen bary ýogy müň atlydyr diýip Rumullaryň kelletine de gelmedi. Olaryň gözüne çal tozanyň içinden ýalaňaç kılıçlaryny bulaýlap çykyp gelýän telzuk atlylarynyň sany ýok bolup görünýär. Ýalaňaç kılıçlaryny deperine bulaýlap gelýän telzuk atlylarynyň goh galmagy asmana göterildi. Ura, ur! Çapha, çap! Gataja gasalan Rum eskerleri zanyny gutarmagyň alada söýle boldy. Düzlüğün gün orta erňe boşdy. Rum goşuny şo tarapa ilki götüňläp başlandy bolsa, soňa waka söwüşden 50 bizar gaçyp başyny uturda kaýyl boldy. 30 000'lik Rum goşunynyň diňe bir böleginiň söwüş meýdanynyň zordan gaçyp tutmanyny syňlap duran Erbasan begin ýogyn gülküsi düýünden bäri inni ikinji gedek tögeregi ýaňsalyp gitdi. Ýagmar Hajibyň atlylarynyň gasasyna düşen müň tögeregi Rum eskerleri garşylyk görkezmegiň peýdasyzlygyny bilip ýaraglaryny taşlady. Şol toporyň arasyna serkerde kamyonos tabady. Telzuklar ýeňse beren duşmany uzak kogulaman ýa dolanýar. Bary ýogy 3 sagada çeken söwüşiň ýygyny ýygnamak üçin 3 gün gerek boljakdy. Ölüleri zaýlamaly, oljany saýgallamaly. Ýehilleriň ýygyna habar ýollap, öňe tölegine garaşmaly. Gara goşuny işala döküpdi. Yehir alınan kamyonosy Ýagmar Hajibyň öýü Erbasan begin huzuryna getirdi. Boyununa syrtmak salynan Rum terkerdesi, sary çadyryň öňünde entegem atyndan düşmän duran Erbasan begin gaşyna dikildi. Kamyonos goşuny şu sary çadyry nazarlap sürünni, hut şu begin üstünde şu sary çadyryň gapdalyna durmagy niýet edilipdi. Ýönol bir ýerde ýetir bolup dälle, ýeňizi bolup durmak isläpdi. Akbalyň öz oýundary bar. Akbalyň öz läligi bar. Bugün ol Erbasan begin ýüzüne gülüp bakypdy. Ol Rum serkerdesiniň boýundan syrtmak aýyrmak buyurdy.
Kamninosyň boýnundan syrtma gaýryp, ellerindäki tanap sözdüler. Ol boýdan maşa polat sowda gaplanan agar gögresini gapdarlaky tümmeň üstüne goýberdi. Erbatan bir onu aýratyn sadar salyp daşyna taksy goýdy. Inni 3-nji gedek goşuny heljoklardan yeňilip gelen Bizantiýanyň imperatory Roman 4-nji Viogen gadap donu giydi. Asal tağıta geçeli ver ona şol donu çıkarmağa pursadan bulmadı. Belki onu teljuklara karşı hiç şiir sögüş etmezligi maslahat berýänlikleri doğrudur. Onunla ýugurdyň esli bölegi elden gidip barýar ahyry. Sögüşde yeňilip gaçyp gelen goşunyň aýry süre Erbasan begin iýberen ilçere geldi. Olar ýetirleriň sanyny getirdiler. Sanynyň başynda imperatoryň serkerdesi Manuel Komnenosyň ady bardy. Öllä ondan ölüp bilseň. Komnenos üçin öge tölegiň tiz barjakdygyny aýdyp, imperator ilçileri ýola saldy. Öge tölegi çödülmeli kyn mesele däldi. Serkerdäniň bir ýerdäki baýlygy dünýä sygan okdy. Mesele nädip teljoklar saklamaly? Olaryň yeňilmedik serkerdeleriniň gylyjyny aýagynyň aşagyna görmek üçin goşuny kimi baş edip bermeli. Gapynyň zarňyldasy imperator bu oýlaryň içinden soguryp aldy. İçerik giren köşkün uly emellaryny görüp imperator gözlerini dogurlady. Köşkün beýik gapsynyň öňünde emellaryň kidijik gögresi kinni wanza gurjasyk ýagrylyp göründi. Imperatora mogulky tutdy. Ýöne beýik gapynyň öňünde özüniň şondan uly bolup görünmejek duýadyny düşüp, ýersiz ýerde soğup gelen gülküni bogdy. Emellar baş egip urga sorady. Imperator onu ýanyna çagyrdy. Hal düşüň süýren tir-tir ýadymdap gelişine emellar imperatora 3 adım ýetmän aýak çekdi. Näme habar? Roman Diogenyň sesi köşkün giň otogyny ýanglyp gitdi. Siziň merhemetliňiz, sadyk guluňyz bir täze habar eşitdi-de şonu size ýetirmäge howlukdy. O näme habar? Siziň merhemetliňiz, Manuel Komnenosyň goşunyny derbi dagyny edip, onun özünem ýetir alan teljuklaryň serkerdesi Erbasan beg. Imperatoryň takat ýetmedi. Hawa emellar sesini bir nefeselip dowam etdi. Sultan Alparslan'dan kiyinilimiş. İmperator näme diýjek bolýany aňşyrmady. Ýeron soň emellar bir adım öňe düşdi. Komnenosyň öge tölegini iýereňizde Erbasanyň özüne de bir sowgatçyk iýermegimiz gerek. Emellar ýene bir adım öňe düşdi. Begin ýüde görmejek. Onu ýygyna düşürip goşuny bilen bile gaşymyza getirjek bir zady. Imperator ýene düşünmedi. O näme sowgat? Emellar ýene bir adım öňe düşdi. Olun imperatoryň bir garşy gapdalyny durdy. Ol Roman Diogeny tarap egilip onun gulagyna bir zatlaryp şyrdydy. Imperatoryň ýüzi ýagtylyp bitdi. Ol 3 adım ýeňse çekilip öňki ýerine baryp duran emellara tarap elini halgap goýberdi. Uğruna çykyber. Beýik kapasyny götüýünläp giden emellar gapynyň öňüne aýak çekip imperatora baş egdi. Imperatoryň gözüne olunny juda bir kiçem däl ýalyp görünipdi. Iki günden soň Roman Diogenyň Sivasy iýerjek paýtuny ýola düşmäge taýýar boldy. Paýtuny Komnenosyň ýöge töleginden başga boýdan maşa garaly basly bir zenan bardy. Komnenosyň garnaşlarynyň getiren ullukan sandygynyň agzyna gulup urup paýtuny basdylar. Paýtuny imperatoryň boýy pesjik emellary hem münün soň paýtunçy atlary ýerden golgody. Imperator ilçilerden Komnenos üçin Erbasan begin nähili töleg isleýänligi bilen gyzyklanıp görüpdi. Olardan Erbasan beg meniň üçin Kaysaryň serkerdesi gara köpüge degen ok. Onun Kaysaryň öňündäki bagasyny bolsa, öge töleg gelenine bilersiýdi diýen jogap eşden soň gaýdyp bu arada dil ýarmany. Maskara bolup ýeňilen serkerdäniň Kaysaryň ýanyna hem bagasy kör köpüge gelipdi. Ýöne ol öz serkerdesini
Yehirlikden boşatmak üçin sivasa hökman ilşi bolmaly. Ondan bu paytuğunun onun başka da bir garaşyan dadı vardı. Şonun üçün ol, bir paytuğunu saklığını kıskanmadı. Entek müň atly bilen paytuğun yolların yeri yoktu. Kaysar bir paytuğunu iň batır terkerlerinin birini baş edip müň atlyny saklaw geldi. Paytuğun barmaly yerine barıp, harit niyetlerin adamı oğuşmaly. Yoru düşlenini, 4-nji gün diýlenini müň atly saklaw bolan paytuğun Sivasa goýlady. Erbasan bir soňky goş yerini ütütmänni. Hatta ol şadyryna ütütmedi. Ýagmyr Hajibyň sary şadyryny ol arym edip özüne aldy. Depedi gotozly gazyl şadyryny bolsa, beg Ýagmyr Hajiby sowgat berdi. Serkerde kamnesosyň boýunyna syrtmak atyp getiren Ýagmyr Hajiby dahyrin. Yehir alan serkerdäni bolsa, soň ýygyna gaty gymmat satyp bolýardy. Rum Kaysarnynka iýberen ýelçidiniň dolanyp gelenini epesligin geçipdi. Bu gün erti Rum serkerdesiniň ýygynyň gelne gerek diýip pikir edýän Erbasan bir onuň goragyny hassa güýçlendirdi. Ertesi gün ýygy akşam Araman Giyagiýanyň iýberen müň atly saklawly paytugyny ýetip geldi. Olar söwüş bolan düzlüge giýirmän aýak çekdiler. Ýaňzy ýaşan günüň şapagy atlylaryň üst saçyr düzlüge çaýryp gitdi. Topragy siňen ganyň rengi ýüzüne çykandek. Düzlük gyzylymtyl öwüşgün atdy. Düzlügiň aňyr tarapyna gelip duran atlylary görüp, Erbasan bir goşuny aýaga allardy. Öňe düzlügiň şüýlen diňe oğudun bir paytugynyň hemde bir bölek atlynyň gaýdanyny görüp ýynjaldy. Bular terkerde kamninosy satyn almaga gelen urumlar bolmaly. Ol Ýagmyr Hajiby buyruk berdi. Bir bölek atlyň aldy, mehmanyň öňünden çyk. Sehel salymdan Ýagmyr Hajib urumlar ýygyny terkep ýetip geldi. Boyu pessejik emeller paytuğuna ilki düştü. Eýem madaly garanky düşen soň, paytuğunun soňky düşen boydan başa gara eşige bürünen adamyň aýal ýa erkek diýenem köpler aňşyrman galdy. On sany urum eskeri olaň daşyna aýlandy. Iki esker işi öňe tölegüri sanly götürdi. Olar Ýagmyr Hajibyň ýygy bilen bayra durmaşdylar. Terkerdäniň bayryň üstüne garalyp oturan şadyrynyň eňsizini götüren Ýagmyr Hajibyň uzun göwresi şadyryň içinde gizlendi. Ol täýel salymdan daşykdy da boýy pessejik emellary ýygyny terkep şadyra girdi. Giýin şadyryň töründäki agaç tekiniň üstüne owadan hallar atylypdy. Tekiniň ortadyny Erbasan bir goşa ýasty tirdeklep ýatyrdy. Gapydan giren ýerine her tarapda bir daýaw janpena aýaklaryny giýin açyp gymyllaman durdy. Şadyryň dört burçuny ýakylan şemleriň ışıgy şadyryň sary renginden ýyla serpip, öýüň içine ýytyjyk bir ýagtylyk berýärdi. Rum Kaysarynyň ýelçidi şadyra giren ýerine aýak çekdi. Gözi ýagtylyk bilen öwrenşen soň, aýaklaryny jüplep durşuna nazaryny Erbasan bege dogurlap baş egdi. Seljuk serkerdesi göwrüni dikledi. Onuň ýoğun tezi şadyryň içinde ýaňlanyp gitdi. Näme habar bile geldiň? Turup baştan tökbediň şeýle hörpde başlanmagy ýylşa ýarady. Ol goýa şeýden boy uýunrak görnäjek ýaly başyndan telpegini ýokurrak galdyryp goýberdi de söze başlady. Size ýetir düşen terkerdämi Manuel Kamninos üçin ýöge tölegini getirdik. Sizin âli hizretiniz bizden şu jaga sowwada alyp, bizim günäkär bennämedi ýetirlikden boşadyr diýen umyt edýäris. Sizin âli hizretiniz diýen jümle bilen bir köpü gören emeller nişanany şüýläpdi. Bu jümle bilen şary ýüzden gelniýe dahyrin. Erbasan biziň kalbyndaky howala ony bir pursat şaryň deňine çenni götürdi. Ýanky iki jümleden soň ol ýetiri hiç öňe tölegsiz hem berip goýbermäge taýýardy. Kalbynyň bir burçuny, oýunyň nefsegirlik ony ýere çekip aldy. Ol oturan ýerinden buyruk berdi. Getirin. Buyruk aýdyndy. Getirin ýekije söz, düşünükli söz. Ýöne hiç kim öňe töleginmi ýa ýetiri getirmeliligini düşünüp bilmedi. Şoň üçin ikisini deň getirip şadyra saldylar.
Sanlygy çadyryň ortasyna goýdular. Kamyonos ilçiniň gaptalyny başyny aşağı salyp duruşyny gözüniň gytagyny sanlyga tarap aýlap goýberdi. Megerem öz sanlygyny tanıdy diýen. İlçi sanlygyň gapagyny açdy. Ol sary gyýyny gymmat baha daşdyrly bediren seri boyu hanjary iki elden göterip hormat bilen Erbasan Begim öňüne goýdy. Beg sarsman oturuşyna onuň innik hereketine garaşdy. Ilçi sanlyga tarap öwrüldi. Ol içi tyllaly 20 sany haltaja çykaryp tekeniň bir burçynyna üýşürdi. Beg haltary gözüniň gytagyny aýlap goýberdi, tesini çykarmady. Ilçi altynyň ýasalan 4 sany şemdany sanlykdan çykardy. Soňra çat maňryna garmazy yakut daşdakylan polat tuolgo tekeniň üstüne yerledi. Gymmat baha daşdyrly bediren ýazy kemer, dürden düzülen monjuklar, daşyna tylla çaýlan kümüş künnükler, 10 top ýüpek mata. Erbasan Begim galyň doduklar mümkinläp gitsedi. Onuň entek bu zatlary az görýänligi ýüz keşbinden bildirip durdy. Oň sesi gadaply çykdy. Kaysara sile hormatyň üçin taňry ýalkasyny diýip biljekdir. Sebäbi bi. Ol sözüniň şu ýerine gözlerini sowatlar tarap aýlap goýberdi. Hormat del. Pestejik goýrymeler gapynyň agzyna duran müňmaşdan ümledi. Müňmaşy howlukmaş taşykdy, segel salymdan, urumdan getirilen boydan maşa gara geyimli dinany ýygyny tirkep çadyra girdi. Jan pinalar dinanyň ýoluny kestiler. Erbasan bir işaret etdi. İki nöker gras çekildi. Ilçi dinanyň giýin eşiginiň ýeňini uzundan tutup çadyryň ortasyna getirdi-de howlukman onuň gözleriniň üstüne abanyp duran başlygyny sypyrdy. Dinanyň sar tylla renkli pök saçlary ýeginleriniň üst saçy keçelenip beline döküldi. Erbasan bir tart ýerinden turdy. Onuň galyň doduklary bir ýytyar ýadyldy. Zerringis. Ol gözlerini dinanyň asmanlyk mawy gözlerine dikip tekeden düşdi. Pestejik goýrymeler şu portotdan işin bitenligine düşündi. Ol öz müňmaşdany ýygyny tirkep taşykdy. Bir jan pelar rümledi. Olrun mihmanlaryň ýygy süre çadyrdan çykyp ýeňsini goýberdiler. Bir tylla saçly dinanyň öňüne barp aýak çekdi. Gözlerini dağ çeşmedek duruy mawy gözlerini ayırman elini tuttu. Ýeňsesi tüýlük ýoğuyun barmaklarynyň uzuny dinanyň ýüpekdek öwsüne atýan saçyna getirdi. Ýylmanyk ýüpek tarlar onuň aýatyndan typyp gitdiler. Erbasan terkerde dinanyň eginlerinden başlap ökçelerine ýetip duran ýapynjasynyň bagzygyna elini getirdi. Dinanyň ýu kozuk gabaklaryny aşağı goýberdi. Bir bagzy çözdü. Gara ýüpek ýapynja dinanyň eginlerinden typyp aşağı sıyıryldy. Onuň ökçeleriniň ýanyna gaçdy. Urumly dinanyň süýtdek bedenini şemleriň aşy oýnady. Erbasan bir bilinäki hanjarly kemerini çözüp gatdyr oklady-da bir adam ýöňe düşdi. Tylla taşlaryň tarlary zer suw berilen ýüpek sapaklar deýin. Dünýäni unudun terkerdäniň göwresini solaşdylar. Erbasan bir ertesi gün ýer bilen araky sögüşden soň galan 5000 eskerini urumyň paýtagyna tarap sürdi. Ýöne o sögüşmäge dälle mihmançylyga barýardy. Kerwen taşlan. Ýadow kerwen şäheriň derwesiniň girdi. Şähere giren kerweniň ýadow däli barmyka? Uzak ýol söküp aryn kerwenler şäherlere demdins almak üçin togulýar. Kerweniň guyrugyna terkelip gelýän ala ýabyly kişiniň bir şäherlik söwda satyk işiniň ýokdugy görnüp durdy. Onuň ala ýaby dergüdäniň öňüne aýaklaryny ýere direp kürtdirip durdy-da. Ýeňsedäki giýin sehrany goýup palçyk diwarlaryň arasyna gawalmak islemeýänligini aýdýanlyk şahlyk işine goýberdi. Ýabynyň eýesi çekkeleriniň ýanyna
feýregrek biten keltejik sakkaly, murty bilen goşulyp gidýän. Örküşlük burnu gür gara gaçlarynyň aralyna baryp dirilýän. Daş keşbinden şen tutsaň ýaşy 50-den agan. Dayanykly piyada zylaw jüpläp ýaba gamsally. Gamsynyň adatyna çydamadyk ýaby durun ýerinden togup gitdi. Ýabynyň sırtyna böktörligi horjunyň bir gözünden gap-gaçlaryň şakyrdy eşdildi. Beýlep gözünden ses çykmady. Sebäbi horjunyň o gözünde düşen ýerine daş düşennek bolup ýatan kitaplar hemde kagyllar galam bardy. Bir kişi Barsganyna dogulun Mahmud ibn Huseyin ibn Muhammed'di. Ol bu wagt horjunyň bir gözüne kitaplar kagyzyn noldurup, kergüne tirkelip şäherdir obury gelýärdi. Ol ýylisinden del gurrun toplaýardy. Mahmud şol del gurrunlary gulagynyň duşundan geçirip goýbermän kagyzy ýazyp alýardy. Adam ýady ömürlük däl. Kagyzy ýazylan hat bolsa bakydyr. Ol şol söhbetlerden özünden soňkular hem näümit galmasyn diýip ýazyp alýardy. Mahmud Barsganyna dogulsady. Soň olaryň maşgalasy Kaşgara göçmeli bolupdy. Ol medresäni guturup okuwun çykdy. Köp kitap okap, agaran saýgardy. Aň goýurlygy şu dünýä onuň üçin iki bölegi bölündy. Onuň bir bölegi ýazylan kitaplar, beýleki bölegi ýazylmadyk kitaplar. Ýagny ýyl içindäki dürli söhbetlerdi. Ene bugünem onuň kellesine şo ýazylmadyk kitaplar kagyzy geçirip, olary ýyl okar ýal etmek pikir geldi. Ene şo günden bäri Mahmud ibn Huseyin ala ýabysy bilen bile ýolugçydy. Şäher kişim bolsa kergun saray uludy. Şähere girin ýerinden şep egine aýrynyp sähel salym ýören soň, kergun saraýyň agaç dergeleri mihman tüýjülük bilen iki gapdaly serpilip ýatyrdy. Buhara barýan kergun bir ýerde ýük ýazdyrdy. Kergun saraýyň üç kanatynyň uğruna uzalyp gidýän iki gat jaýlaryň aşaky gaty üçin ýatak jaýlardy. Düýeler, ýeşekler, atlar, ýabylar kerwan saraýyň ortagyndaky giň meydançyda ýerleşdi. Mahmud hem aly ýabysyny gadyga ýyltyp, horjunyny egine atdy-da kerwan saraýa tarap ýöneldi. Onuň bar goşgulamy şu horjunydy. Şonuň üçin Mahmud tessine ikinji gata çykyp, bir gijelik pagadan töläp, kiçirek otogyň gapsyny itdi. Galyň pagsa diwarly jaýyň iç talkyndy. Göwre ýadowdy. Mahmud burçdaky tekçe galdyrlygy ýastyklary eline ýetirip, gata kilebiň üstüne gyşardy. Ýadow göwre dessene uka gitdi. Mahmudy düşünüksiz bir owaz oýurdy. Ol gözlerini açyp, nirededigini düşünmän bir salym ýatdy. Otogyň içi garankydy. Gapdalla kidijik penjereden içeri aýyň ışığı düşýärdi. Mahmud diňşirgenni. Onu oýuran ses şu penjereden gelýärdi. Ol ýerinden turup penjere golaý bardy. Galyň aýnanyň aňarsyna o diýen uly bolmadyk şäher hol aňarky pesjek dagly tarap uzalyp gidýärdi. Şu şäheriň bir ýerinden bolsa, belen perde tutturan bagşynyň sesi süýünüp gelip penjereniň erňegindäki jaýryklardan sozulup geçip Mahmudyň gulaklaryna ýetýärdi. Mahmud howlukmaç horjunyň bagzygyny çözdü. Ol horjundan soğur bolan bir topbok kagyny goltugyna saldy-da atylyp öýden çykdy. Kerwan saraýyň derwesinden daş çykyp, şäginin dayanykly piyada şep gulagynyň ýelkenini bagşynyň sesi gelýän tarapy öwrüp diňşirgenni. Ine hoşawa şäheriň pesjek palçyk çaýlarynyň üstü bilen tolkun bolup onuň gulaklaryna ýetdi. Mahmud darazyk garan köşe bilen şo tarapa uğrukdy. Bagşynyň tezi onu şäheriň çaýhanasyna alyp geldi. Pesjek palçyk haýat. Howlunyň ortasyndaky giýin ýöne pesjek tekiniň üstü adamdan doly. Deňe tekiniň üstü däl, onuň daş töweregem tä haýata çenini mereke bolup durdy. Mahmud haýatdan üstü boyuny süýndürip bir salam durdy-da ýeňillik bilen ýerden gowlandy.
Ol gelişine petlecik agaç gapıcı gitti. Gapy yeňillik bilen açyldy. Gapynyň iç ýerine oturan daýaw piyada onuň öňüni gabady. Mahmud düşündi. Ol goltugyny eline sokup, iki tane mihten ýany gapsap aldy. Daýaw piyadanyň äpet aýagyny taşlady. Daýaw piyada gapdara çekildi. Mahmud ýene elini goltugyna sokup çykardy da aýagynyň 4-5 tane teňgäni şaňgardyp, edil çat maňlaýyna açyk penjere tarap ýöneldi. Şo ýerden gelýän täze biçen buğday çöregiň ýeti janyny alyp gelýärdi. Ol bir çaýnak çaý bilen ýaňy biçen tegelek buğday çöregini alyp, çaýhanasynyň ududan bir bölek keçetinem goltugyna ysdydy. Howlynyň içine göz gezdirip oturar ýer gözledi. Bagyşy giň tekeniň ortadyndadı. Onuň töweregini golele şorýarly. Mahmuda o ýer ýokmanam därli. O ýer garankydy. Mahmuda ýagtylyk gerekdi. Ol hem dinlemekçidi, hem eger netip etse ýazmakçydy. Hayatyň düýbünde boş ýerler bardy. 4 buruşdan asylan pelteli sıralaryň aşygy da şo ýere köp düşýärdi. Mahmud şo tarapa ýöneldi. Ol günnüz ýaşy suwlanyp, topry ýatyrylan ýere bölek keçen taşlap üstüne çöktü. Kätedine çaý uýdy da, onuň suwaryny howlup çöreg agdyrdy. Oň bilen hiç kimiň işi ýokdy. Her kimiň göz gulagy bagşydy. Bagşy aýdymy soňlap elini çaýly käte uzatdy. Käte ýan guýulan gyzgyn çaý iki owurtda bokurdygyny ötürdi de, gapdalyna ýatan ýüpek ýaglyk bilen maňlaýynyň derini süpürdi. Ol ýassyga söýýän uduny täzen eline aldy. Onuň tarlaryny çaglaja kakıp gördü. Aşağı tara bir neme çekdirip aksamlandy. Tarlara sara kakıp goýberin bagşy, ýüpek tarlaryň owazyny öz mulaýym sesine garyp destan aýdyp başlady. Ondan alyp töňňe ýigitlerine baş bolup höwüşe çykdy. Onuň tuwalgasyna gün şöyle düşüp ýalpylady. Alyp töňňäniň tuwalgasynyň ujundaky otogany ýeller ülpülletdi. Ha düşman aňyrda ine bärde de alyp töňňäniň ýigitleri sap bolup dur. Gäwşemesini goýan Mahmud doňup galdy. Bu onuň entek eşden zady däldi. Ol alyp töňňäniň kim bolanyny bilýärdi. Ýöne o hakda destan bardygyndan habarsızdy. Ol destany haýhydyr bir bagşynyň şeýdip, märeke üşürip aýdyp berýän pursodyna henide senni gabat gelmänni. Mahmud agdyndaky çöregi ýutdy da, sowap barýan çaýly kätenim bir darbada boşatdy. Ol goltugynyň kagyz galamyny çykardy. Bir yerde üýtgeşik bir zat aýdylyjagyny aňan Mahmudyň ýüregi gürtüllep agyndan çykar geldi. Bagşynyň mulaýym owazy bolsa, märkeniň üstsaşy gelip durdy. Iki oşun garpyşdy. Alyp töňňe galajany seýrip, as barstek düşmanyň üstüne topuldy. Bagş tödüniň şu ýerine goýa şol söwüşi gödüňini getirjek bolýan nek gözlerini süzüp sähel salam sägini de barmaklaryny ýüpek tarlaryň üstüne ýinlerdi. Howlynyň içinde gök gümmürdänlik bolup gitdi. Ýok, gök gümmürdänlik däl. Howlynyň içine at toýnaklarynyň güpürdüsi doldy. Şol gümmürdi güpürdüýini bolsa bagşynyň belen perde tutturan owazy gylyçdek bögüp parlap çykdy. Alyplar ýaman uruşar. Märeke ýekedeýdine galdy. Ho! Bagşy dowam etdi. Arka berler, güýç birleşer, öwwe garyşar. Ölümi unudan ok atar. Bu wagt Mahmud ýazýardy. Ol dünýäni unutup ýazýardy. Bagşynyň dilinden tapýan sözleri ýazyp ýetişmek üçin galamyny alyp töňňäniň gylyjyndan peri işletmeli däldigini o bilýärdi. Alyp töňňäniň çalasyny gylyjy düşman başyny kesmeli. Mahmud ibn Hüseyniň çalasyny galamy alyp töňňäniň batyrlygynyň nesillere ýetmeginiň aladan etmeli. Bagşy bir näme eden pedeldip sökünden dowam etdi. Gylyç bilen galkan tapışdy, asman bilen yer gapışdy. Töwüşüň zoruna çydaman atlar dälirep ümdüne tutturdy. Kim attan ağmajak bolup eýere ýapyşdy, kim attan eýeri bilen bila ağdy. Ene şo pursat düşmanyň aýdaty gelip alyp töňňäniň kökreginden çümdi. Märke başyny egdi. Howlynyň içine ümsümli garalaşdy. Bir goja goltuğundan ýaglygyny çykaryp gözleriň ýaşyny süpürdi. Başga biri.
Ýaglygyny almaga howlup, donuň ýeňi bilen ýüzüni ýapdy. Birden bagşynyň tesi gök gümürdennek bolup ümsümligi bölüp goýberdi. Alyp töňe öllümi? Halis slamadyk biriniň ýogy tesi bagşynyň sesiniň ýyzy bilen ýanglandy. Wai, ol öllümi? Hiç kim onu üns berip durmady. Hiç kim onu köşeşdirjek bolmady. Sebäbi her kim bu wagt onuň mümkin näligini bilýärdi. Ýogy tesiň soňy korkully ýazdy. Ol aglap derdine gitdi. Ýeka dyýdana galan bagşy boldy. Göýe bir jeli gaýda özünden başga adam ýok ýaly. Gözlerini ýumyp uduň tarlaryna kakyp goýberdi. Bu wagt uduň tarlary onuň üçin ýaýyň kirişlerdi. Ýaýyň kirişi peýkam atýan bolsa, uduň tarlary peýkamdan güýji pes bolmadyk zady. Malaýym sady gümmürdüp zaňyp durdy. Bagşy dowam etdi. Köni dünýä gallymy? Pelek özün aldymy? Inni ýürek ýyrtylar, pelegiň eskeri näzik, gizliň dudak kurdular, begler begin urdular. Mahmud ýazýardy. Eger mümkin bolsa, ol şo wagt galamy taşlap, eline gylyç alyp, şol sögüşe girmäge taýýardy. Ýöne ol sögüş bilen bu pursudyň arasyna ýüzläp ýyllar ýatyrdy. Ýöne söz şol sögüşi ýüzläp ýyllaryň arasyndan geçirip şu howla getirip bilipdi. Söz şu oturun merkanyň gylyny gymyldatman. Şol ýüzläp ýyllaryň arasy bilen wagt alyslygyna şol sögüş meýdanyna ekilip bilipdi. Şolaryň barsyny başaran sözdi. Mahmud öňünde pytrap ýatan ýalgyry kagazlaryny seretdi. Ak kagazyň ýüzünde garynja kerwennek setirlenip barýan harplar, hersi bir küren owadyk bölek-bölek bolup duran sözler. Bularyň bary inni galamyň uju bilen kagada daňlypdy. Mahmudyň ýüregi gowsup gitdi. Alyp töňläniň ady inni hiç wagt ýatdan çykarylmaz. Bagşy uduny gapdalla goýup, elini ýene çaýly käse uzatdy. Ol gyzgyn çaý boğazyndan ötürüp ýüzüne götürdi. Alyp töňläniň ady ýyllaryň gatyna gömülüp galmasyn diýip aýdyp ýörünç desanymy. O boşan käseni ýere goýup, maňlyny ullokan ýagly bilen seper oturşuna sözüni dowam etdi. Horasanyna o Seljuk begin agyty Togrul beg dünýäsini täzeläpdirdiň habar getirýän kerwenler. Diýmek, ol ýelini uduny ýetirip, köp gowwalar gören könüje sazuralyny bagyryna bassy. Bu könüje udum ikimiz. Entek ýanky kän aýdymlar aýtmaly bolar. Häzir bolsa, siziň göwünüňizi az kem göterjek bolýan. Bagşy ışkaydymlary tutturdy. Mahmud daň atyp gelýäkä kerwensaraýa gelip düşüp geçdi. Ol ertesi gün günortany çenni gymyllyman ýatdy. Mahmudy günüň gyzgyn şöýleti oýardy. Ol ýüregi bir zat sızannek atylyp taşykdy. Howluda ýek ýözi galan aly ýaby eýesini görüp hokurundy. Kerwen ir bilen ýola düşüpdi. Bu wagt aňyrdan kerwen saraýyň eýesi göründü. Ha, kerwen taşlan turduňmy? Kerwene ir bilen seni oýurmaga dözmän ýola düşendir. Öz gyýdymyzdan ýeter diýdi kerwen başy. Kaysar goşun toplaýar. Erbasany peýälinden gaýtarmak üçin atlylary bilen onuň ýygyna düşüp gaýdan Afsinbeg, Bizantiýanyň paýtagty Konstantinopoluň golaýyndaky Kadıköy galasyna çenli gelipdir. Ol Rum Kaysaryndan dönük Erbasany ýygyna bermegi talap edipdir. Talap bitirilmärden ol ahlada duranypdyr. Alparslanın sultanlyk tagtyna çykanyna 6 ýyl tegelenip barýandy bolsa, ol Rey şäherine hiç öwrenişip bilen okdy. 8 bazarly Reýiň öz gyzygy özüne ýetikdi. Ýöne bazar gyzygy şalar üçin däl ahyry. Şalara köşk gyzygy gerekdi. Wedir Nizamülkün sultanyň
tanışyk ýyllarynyň şowhuny kälmir emirnip barmaýanlygyny aňypdy. Sultanyň göwnüni göterjek iki zat bady. Bir Horasandan geljek gowy habarlar. Beýlekli bolsa, Ruma tarap Süýşük, Seljuk tergetleridi. Elbetde. Tergetler Gülmatara süýşürmäge Weziriň güýji ýeten okdy. Ýöne Günnogordan gelýän kergenleriň getirýän habarlaryny saýgallap sultana ýetirmek üçin ol oňarjakdy. Alparslan daýa göwresiniň ähli agramny sultanlyk tagtyna ýükläp, uzun sakkalynyň birinden gysymlap oturuşyna gözlerini köşk kabulhanasynyň haşamly kapysyna dikdi. Sultanyň sag gapdalyna duran wezir Nizamülk bu pursat sultanyň ünsüni bölmeli däldigini bilýärdi. Ine Alparslan sakkalyny gysymlap goýberdi. Beýik kürsüde arkan gaýşdy. Köne kürsüň nemi gurap giden tagtasy şakırdap etdi. Nizamülk için gepletdi. Kürsünün täzelmeň wagty ýeten ýaly. Sultanyň ýogy üniteti otaga ýaňsalyp gitdi. Orasanyň näme ýetgeş habar bar. Nizamülmülk sultana bir edem goly düşdi. Merhemetli sultanım. Horasanyň gelýän saparlar diňe gowlugy buýşlaýarlar diýsem, ýa Günnogordan gelýän kergenler Gülaly güllüň içinden gelip gelýär diýsem, gepim nädir bolar? Hasan Sabbah, Nasır Hısrow dagy size garşy açyk baş göterip bilmesedi. Ora aşaklyk bilen dikkat onoklar. Ýöne olaň ýygyny öz adamlanmady bar. Wezir asalamdymdy. Sultanyň gamaşyk ýüzüne dogry seredip bilmeýän durşuny sökfeli başga hörpden dowam etdi. Samarkanddan gelen kergen bir kitap getirdi. Ol sözüniň şu ýerine goltuğundan çıkaran gol ýazmasyny sultan tutdy. Sultan weziriň eline toppak kagaza gözlerini aýlap goýberdi-de, keýpsizlendi. Näme hakynda bir kitap? Nizamülmülk kitaply elini ýygyna çekip aldy-da sözüne dowam etdi. Algebranyň we al-mukabalaanyň çalışarymly deňleşmelerini çözmek bir kitabyň ady. Sultanyň hiç täze düşünmeýändigini aňan wezir howlukdy. Kıyaseddin Abu Fakht İbn İbrahim bir kitap ýazanyň ady. Ol algebranyň çalışylan meselelerini deňlemelerin kömegi bilen çözüp bolar. O çözügüdüm bir derejäni beýleki bir dereje bilen deňeşdirmek arkaly subut edilýär diýip ýazypdyr. Alparslan ýüzüni göterdi. Bilen çalışylan meselelerimizi kim çözüp berer? Eğer basan 10 000 atlyny ýüzüne tirkep gaçyp gitdi. Afsin bew onuň ýygynyň gidip boş geldi. Mesir Şam nämehremleriň gelenini Kaysar uly goşun toplap ýör. Sultan oturun ýerine iki elini gapdala terdi. Ine şu meseleleri kim çözüp biljek? Ol sesine bat berdi. Ýokmy şeýle adam? Nizamülmülk sag elini döşüne goýup duruşuna baş egdi. Şeýle adam bar sultanım. Alparslanyň gurgaşlary gerilip gitdi. Kim ol? Wezir bu soraga howlukman jogap berdi. Şeýle adam esiň özüňiz merhemetli sultanım. Uludun dem alan Alparslan agyr göwresini kürse goýberdi. Ýene näme bar? Nizamülmülk dowam etdi. Kıyaseddin Abul Fath älemi gülünýär diýdiler. Sultanyň hiç çykmady. Wezir dowam etdi. Mertebeli sultanymyň himayeti bilen oňa Asbahanyny älemi synlap biler ýaly ýagdaý döredilýse. Alparslan wezirine tarap ýüzüne gördi. Ýene näme? Nizamülmülk goltuğundan bir tagta kagaz çykardy. Samarkanddan gelen kergen ol ulamanyň kitaby bilen bile ýazan şygyrlaryny getirdi. Sultan oku diýen ähňde başatdy. Wezir tagta kagazy gözlerine gol üstüp okap başlady. Yazdı bulut ağlanına gam çekme. Şagir sen sakyny durmasyn çetdi. Gözüň ýagyn ip barýan gök otlar ertir seniň mazaryňdan ösşekli. Sultan ýarpy uresini gözleri tarap öwürdi. Nizamülmülk dowam etdi. Bu durun köne küýdi.
Garibiň taşagyna. Wedir bolup sebäpdir. Köpleriň ajalyna. Elinde parlap duran bu odun käfeň hem bir periň al ýangy bu pany jahanyna. Sultan gözlerini haşamly gapadyky oturjuna ýugoşa etlerini. Wedir bolup sebäpdir köpleriň ajalyna. Ol ýene gözlerini wedire dogurlady. Şundan soňam sen oňa himayet etjek bolýarmyň. Wedir bir adam ýeňde çekildi. Ýok sultanym, o meň däl, siziň himayetiňizde mätäç. Alparslan ýerinden turdy. Ol uzyň doğanyň syýynyny çekişdirip goýberdi-de, başyny salyja ýakap, ýene ýanky getir gaýtalady. Wedir bolup sebäpdir köpleriň ajalyny. Sultan gapa tarap ýöneldi. Alparslan'ın Kaysar ulu goşun toplap bör deyip zanygmasy ýöne ýere däldi. Rum Kaysary Roman 4-nji Diogen 1070-nji 1071-nji ýyllaryň gaşyna Seljuk türkmenlerini Anadolu'dan kovup çykarmak üçin ulu goşun toplap başlapdyr. Alparslan goýa ony Gijeleýän ýaly Diyarbekiriň Urfanyň töwereklerini çapawullap ýördi. Kaysar bar güýjüni goşun toplamaga goýdy. Bizantiýa imperatorynyň Seljuklara garşy töweşe goşun toplaýanlygyny eşitip, hakyny tutma eskerleriň ýüzi Konstantinopolly tarapy öwrüldi. İmperatoryň pulu känni. Ondan ol goşun başlary basylyp alınjak ýerleriň häkimligini, eskerleri bolsa bol golja wada berýärdi. Gotlar, Franklar, Yermeniler, Gürjüler, Balgarlar, Hazarlar, Beçeneler, Ýysaý bolan Owuzlar, Gapçaklar aýdylmän, büdüdülýän goşunyň sapyna gelip durdular. Roman Diogen'in bu goşuny Konstantinopolly gurnumy ýorgunça meňdäp döräpdi. 1071-nji ýylyň mart aýynyň 13-sini 200.000 adamlyk agyr goşun, üstü ýara ýüklü 3.000 sany araba, 1200 adam herekete getirýän uly manzynak Konstantinopoldan çykyp Sivasa tarap ýol edipdir. Agyr goşun eski şäheriň üstü bilen Gyzyl derýadan geçip Sivasa ýetipdir. Sivas. Görgüsü yaman Sivas. Onuň dek düýünden ýaly gana demigen topragyny ýene at toýnaklaryň ses oýardy. Erbatan begin sary çadyryny diken baýarlyklarynyň üstü dürli renkli çadyrlardan, dürli dilli gürleýän nökerlerden doldy. Sehel bahana tapsa, bir-birine gylyç saljak bolup duran eskerleriň bir-birine agyl salyp gemrejek bolýan atlaryň goh galmagyny ýaňa daş töwerek göçürüp geldi. Diňe agşama boly, bir bir neme köşeşdi. Dagy näme? Diňe ululuk kişilik ýerkerdeleriň sany 30.000-den geçýän 200.000-lik goşun joşup duran deňiz kysmy birdatdy. Onuň köşeşmek üçin salym gerekdi. Garanky düşdi. Goşun köşeşdi. Ýöne Roman Diogen'in gülgüne çadyrynyň içinde görün dawa gyzýady. İmperator ertirki ýürüýüşiň uğruny belli etmek üçin terkerdelerini maslahaty çagyrtdy. Agyr leşgere baş bolup ýürüýüşe çykan imperator eýem Seljuklary ýeňdim hasap edýärdi. Şonuň üçin ol bu ýürüýüşe her bir awaş kara çykan ýaly gaýdypdy. Terkerdeler maslahaty diýip çagyryldy. Ýöne çadyryň içinde ýazylan desterhanyň üstündäki tagamlar toý dabarasyna gelen mihmanlaryň hezret hormaty şobady. Terkerdeleriň öňüne dürli tagamlar tylla çaýlyň kümüş gaplarda eberilipdi. Fakylaryň guýan şakarlary Konstantinopolyň iň gymmat şakarlarydy. Çadyryň töwerine aýratyn ýerde oturan Roman Diogen eline şakarly gabyny alyp ýerinden turdy. Kim-kimden giyin çadyryň içine ümsümlik aralaşdy. İmperatoryň şakra edilen sesi zarply çykdy. Meniň batyr terkerdelem,
Men sizi şu ýere maslahat etmek üçin çağırdım. Ýöne, biziň hemmämiziň maslahatymyz birdir. O maslahat Seljuklary külpekun etmekdir. Bir ýeňilmez goşulmaz bilen düşman goşunyny gaýdyp baş götermez ýaly mınjyrdyp taşlamalylar. İmperator sözüne azajyk daýynyk berip, gözlerini şadyryň içine aýlap goýberdi. Ol terkerleriň öz sözüne garaşýanlyklaryny duýup dowam etdi. Bire kän olja garaşýa. Bire baý ýurtlar garaşýa. Bir ertiriň özünni Erzurum'a tarap ýola düşeriz. O ýerdenem Häzir Begzanyň üstü bilen reýi Seljuklaryň paýtagtyna ýürüş ederiz. İmperator elindäki şeraply gabyny agdyna getirdi. Gapa goly oturan ýaş terkerleriň kelleti göçdi. Şakyr beýnetine uran ýaş ýigitleriň batyl sesleri çadyrda boldy. Dogry aýdýaň, ýaşadan imperator, Seljuklary öz sürünne dykmak gerek. İmperatora goly oturan köp gören terkerlerden ses çykan okdy. Ahyry şowhun bir neme kiparlan soň olaň bir ýerinden turdy. Kürse göwresini goýup imperator oňa tarap ýüzüne gördi. Hawa Nikaphoros. Sen näme ýyly pikir ba? Enşeme höwüşleri baştan geçiren. Tejribeli terkerde Nikaphoros Bryonos howluk mantýada başlady. Siziň ali hedretiniz. Bagyr goşun bilen reýe gitmek dürtserler. Reý bäri-bärde däl. O ýere barýansa goşun ýadar. Esgerleriň söwüş ukuyup ederler. İmperator bat bilen terkedetiň sözüni böldü. Sen näme teklip edýäň? Men teklibim. Bir şu töwerekden uzaga gitmeliler. Seljuklarla söwüş şu golaydy. Özümiz üçin amatly bir ýerde gurmaly. İmperator elini falgap goýberdi. Bu onuň oturup berdiýdigi. Roman Diogen her terkerdesiniň egine ýüpek lybas serpa ýapyp, olary çadyrdan çykaryp goýberdi. Ertesi gün agyr goşun ýerine gozgundy. İmperator Erzurumda at başyny çekdi. Goşunyň azyk, otym tetärekligini taýýarlamak gerekdi. Ol şu niýeti bilen 20.000 eskeri Gürjistana 30.000'lik goşuny bolsa ahlada iýerdi. Öýle bolsa galyn ýygyna baş bolup bar labarny Malazgirdiň üstüne atdy. Barylmadyk owoda eşitilmedik gep ýatýar. Mahmud ibn Hüseyniň aly ýawsynyň dewskilap şäheriň dergözünden çykanyna eswat geçenem bolsa. Ol kerweniň ýydynyň ýetip bermedi. Ya adaşdymy ka? Yok, bu hura gidýän iň amatly ýol şu ahyry. Kerweniň başga ýollan gitmek mümkin näl. Mahmud ala ýabynyň üstünde döwük döwýän ýaly loňkullap barşyna pikire sümdi. Bu hura ýetip bolsa. Onuň laňarda amul şäherem udokda däl. Soňam Merwe ýetdigiň hatap edäýmeli. Seljuklaryň günnägordaky paýtagty Merw. Togrul sultan dünýäden öten bolsa, Seljuklar ne hallaka? Öňde öýdene howply. Ýöne diýsen gadakly siýagatyň garaşýanlygyny göwün göwresi bile duýan Mahmudyň iýini jümçüllap gitdi. Ol ikinne tarap agan güne gözlerini aýlap goýberdi-de howlukdy. Garanky atlyşýança kerweniň ýerinden ýetip bolaýdy, gowy boljakdy. Ene ol golay aňarsyndan kerwen göräjek ýaly bolup bir depäň üstüne dyrmaşdy. Depäniň aňarsyna bir golu doldurup şargy oba tutýardy. Mahmud ýabydan düşdi-de elini ýaşyp barýan güne kölegledip obaty etdi. 50-60 tany öý oýun içine pytrap gidipdi. Her öýüň gapdaly agyl saraýly bolan soň giň oýun içi dolup durdy. Mahmud giýjäni şo wada geçirmeligini düşündi. Ya kerunmaşy Buhara gidýän başga da bir ýol bilýän bolmaly. Ya da Mahmud adaşypdy. Haýty bolanydy. Olunny günüň giýjip başlan wagty. Bowadan hem geçip gitse, giýjäni ýalňyz öýdüniň şöl beýwanlykda geçirmeli bolmagy mümkin. Giýjäni şo wada geçirmeligi aýdyndy.
ýöne haýty mihman düşmeli. Mahmud ýabysynyň uýanynyň tutup duruşyny hal aşakdy. Ýaýryp ýatan owazy synlady. Owanyň günorta çetinindäki öýleriň birinden çykyp bäýerligini gaýdan. Ullukan kelleri daýu itiň sesi oň gündüni çekdi. Mahmud ýabysyny ýigidip şo tarapa ýöneldi. Ýüregen it mihman getir diýipdirler. Aly köpek, aly ýabylynyň öňüne düşüp ýürüp barşyna, üstü çöp bilen basyrylan agylyň gapdaryndan bir-birine goly dikilen iki tane gara tarap aýlandy. Şol pursat ýeňsiz serpilen öýüň içinden aýalmaşkylan seleşdirdi. Ýugurçym, bar seret, iti ýürýä ölün. Açyk kapydan 7-8 ýaşly oglanjyk togutup daşykdy. Oglany gören köpek ylgap baryp oňa gysmyjylady. Oglanjyk itiň tüýlek kellerini diýpady. Baragym, näme boldy saňa? Oňa deňiç oglanjygyň agylyň gapdalyndan öwürlen aly ýabyly piýada göz düşdi. Ol itini goýup gowrasyndy dikeltdi. Gelin apa. Öýden her seleşdirdi. Näme boldy? Bir de mihman gelýär. Öýden çykan ýaş gelin ýabysyny ýygyp ýetip gelýän Mahmuda göz düşüp ýene ýygyna tümüldi. Sähel wagtdan öýden hasasyny bosowa tırkylladyp bir garry kempir çykdy. Mahmud garra salam berdi. Salamu aleykum. Garry ýene boýunça elini gözlerini köleýüp Mahmuda seretdi. Saglykmy oglum? Mahmud dowam etdi. Ene men kerwenden üzülüp galdym. Şu golayda owaň üstünden kerwene geçenler. Garry hamlary ýygyrt elini entegem gözlerinden aýyrman duruşuna jogap berdi. Ýok oglum, bir ýerden soňky ýerde kerwen geçenne bir aý töwre boluverenler. Megerem Mahmud howlup adaşypdy. Aly ýabylynyň aljyrap duranyny gören garry onuň dadyna ýetişdi. Konok gelse uğur geler diýipdirler. Gel oglum, bir gece bir de mihman bollu, ýerdenjik ýoluňa ýöre bererler. Mahmud başatdy. Taňryl kadan ene. Garry ene hasatynyň uzy bilen şägeti ýerde çylyk çekip, gapdallak öý tarap ýöneldi. Mahmud ýabysyny agylyň burşunnaky gadyga ýyltyp, horjunyny ýeginnatdy da Garrynyň ýygyna düşdi. Garry ýeňsini terpdi. Öýüň içi boşdy. Ol mihmana tarap ýöwürildi. Giýriňde arkaýyn oturuverin. Häzir agtygym iýi bir şerýaly odur-budur getirir. Mahmud öýe girip horjunyny gapdyra taşlady. Ädigini çykaryp dolanyňy aýagyndan sapardy da töre geçdi. Tördäki ýüdürüň üstüne atylan ýastyklaryň iki sanasyny sogurup aldy da ýumşak halynyň üstüne gyşardy. Her salymdan helki itidaklan oglanjyk aganaly okurany emaýberini götürüp öýe girdi. Ol okurany mihmanyň öňüne goýdy da ýygyny öwürlüp barşyna ýugoşa dillenni. Men häzir çöregim getirerin. Oglanjyk tiýil ýygyna durandy. Onuň eline agaç şemse bilen taçak bady. Bir dögüm çöregi ýerinden Mahmud gapynyň öňünde duran oglanjyk öýlendi. Adyň näme? Oglanjyk ýergelik jogap berdi. Tekeş. Döweleme. Hani gel otur ýanymda. Yok, men gaýdaýyn. Oglanjyk daşykdy. Bir çaýnak çaý içe salymdan öýüň ýeňsizi ýene serpildi. Tekeş bu gedek içi gyzgynjak gowurmaly okurany mihmanyň öňüne goýup giýrişdek tiýip daşykdy. Käde jotoýlan şebişiň eti Mahmudyň gözüne degdi. El ýaly çörek bilen agaç okuranyň düýbüni durlanan ýagy syýryp agdyny oklan mihmanyň aňarsyna ýyl Ýene de eň serpildi. Bu gedek eň serpen garra ýaryň öýüdi. Ol mihmanyň iýi biçip bolanyny görüp, daş eşikde duran ýerinden oglanjygy çagyrdy. Tekeş, gel oglum, gap-gaşlar eket. Oglanjyk ýel ýaly tiýir ýetip geldi. Garry onuň ýygynyň gyýgyrdy. Ot getirdi, şemleri ýak. Diňe şondan soň kempir bosawadan ätledi. Mihman oturýarmyň? Udaýa şükür ene. Garry hasatyny gapdalla goýup göwresini öýe giren ýerinäki ak gara keçäniň üstüne goýberdi. Wah hey. Garran janlarym. Mahmud öýüniň tördü.
Halyň üstünne garrynyň orta ýyşykde keşe göwresini atyp oturmagyny bir hir görüp ýerinden gozganyny. Garry muny duýdy. Ol daşyna ham şekilen sünk bolup duran horja eline salgap goýberdi. Otur mihman, arkaýyn otur. Görükli doğany özüňe datly aşy özgäge. Tutgul gonak hormatyn. Ýaýsyn şawyň ýeriňe diýipdirler. Mahmud horjuna tarap göz aýlap goýberenem duýmady. Garry sözüne dowam etdi. Kergönden üzülip galym diýdiňmi oglum? Hawa ene. Urun ýerdi. Buhara ene. Garry dymdy. Eger o geplese yekeze ala ýabyň. İçi boş horjunyň bilen Buharada näme işiň wa diýmeli? Ýöne Garry dymdy. Oňoýsy damışlygy Mahmudyň özü boldy. Men söwda satyp üçin ýola çykmadym. Garry çöňgelişen gözlerini mihmana dikdi. Mihman sözüne dowam etdi. Men ýylyçynden gep gürrüň çöpleýän. Garry tiskinip gitdi. Nädir eşden bulaýmaýan diňşergenni? Ýok, o dürs eşdipdi. Mihman gep gürrüň çöpleýän diýipdi. Garry çöpleýän, deri çöpleýän, hatda sünk-sank çöpleýän diýip gelen adamlar görüpdi. Ýöne şu ýaşyna şenni ol gep gürrüň çöpleýän diýip aýlanyp ýören adama gabat gelmänni. Garry gaba gassanyň mihmana syn etdi. Daş keşbeni teretseňe, bir ally näme adam? Mahmud onuň ýagdaýyny düşündi. Ol Garryny bir ýagdaýdan alyp çykmak isledi. Ene meni ýerçindäki del-dül gürrüňleri ýazyp alyp ýörün. Ol ýerinden turdy. Gapynyň ýanyna taşlan horjuny alyp, ýene ýanky ýerine geçdi. Horjunyň gözünden bir petde kagaz çykaryp, düşegiň üstüne ýazdy. Ene, şu kagazlary men ýerçinden gaty köp gem gürrüň ýazyp aldym. Mihmanyň akyl huşunyň yerini dygyny göz ýetirip, göwüne ýynjyryň Garry oturan ýerinden gowsunyp gitdi. Üýt göşük gep gürrüň bolanyna näme hili bolýar? Mahmud kagaz galamny häzirläp oturşuna dillenni. Siziň ýankaýdanyňyz ýar gürrüňde. Garry üşürlü. Hay saýdanym. Mihman akynny. Gen gürrüň diýilse, üýt göşük bir zada garaşan Garry iki elini dyýdyna şappatlap gülüp goýberdi. Sene umuraýdyň oglum. Şo gürrüňler üçin sen öýüňdaryň taşlap kergöni daklaşyp hiýlaýlanyp ýörmüň. Mahmud başatdy. Hawa ene. Ýöze waňyzda şoň ýaly gepim ýok minni. Mahmud fageli bilen sakkalynyň uzuny typap goýberdi. Barylmadyk gowudy eşitilmedik gep ýatyr diýipdirler ene. Sen bulary ýalyp toplap näme etse? Mahmud horjuny emaý bilen gapdaly düşürdi. Kagda ýazylan zat edil daşy ýazylan ýarlar. Ýene 1000 ýyllanam bir ýerini böwtürde çykaýar. Garry ýene ýerinden gowsunyp gitdi. Be, şeýdi sene. Aýdonno näme ýazasyň gelýär? Köp zat ýazasym gelýär. Bitiklerine. Men diýen datlymym ýazmakçy da. Netibetsi. Garry samlanny. Onu ýazyber oglum. Garry enen edil ýürdük sanlyk ýaly gepden bolur. Mahmud hellen taýýar tutup oturan galam kagazyny häzirläp yksamlandy. Garry jaýryk-jaýryk doduklaryny gymyldatdy. Konoklukdan başladym ýene. Şo hakda bir akyl aýdyn. Garry gözlerini ýumdy-da, aýdyma hiňlenýännek laby bilen söýläp başlady. Mekir adam mehmana hyýrsyz bakar. Beren aşyny ýugunyp döşüne kakar. Mahmud ýazyp başlady. Garry dowam etdi. Bürgüt agyň görüp asmandan şaglap ýener. Bilimliden öwüt alan akmaklyk derdinden diýner. Garrynyň gözleri ýalpaçyldy. Be oglum, be başga da takda bolýar diýen. Ýani ýok, ene ýani ýok. Mahmud Garryny öňk uğruna gönükdirmek isledi. Arkaýyn diliňize näme gelse aýdy beriň.
Garrynyň gözleri ýalrap gitdi. "Oglum, biz ýaşazyk gyýjak wagtymyz şu çägidi peleriniň arasyna üýşüp şöýleýdi sardyk." Mahmud ýeke dyýdyna galdy. "Hawa ene müýünli dillenni. Şolun köpüse ýatdan çykyp gidipdir welin. Ýöne ýekýarym entegem ýadyma düşüp duranlar aba." Mahmud gadyrly halka elini ýetirnek begenni. "Aýtsana ene." "Häzir oglum, häzir." Garry gözlerini tüýünge dikdi. "Häzir ynha." Birdenem garry goýa şol bir wagtky gyýjaga döwürne dolanan ýaly hyzy bilen goşukap başlady. "Agyrtdyma aýagy. Görmän gurlan duzagy. Ondan uzak ah çekdim bezerinni söýgülüm." Soňky söz diline getirenni öýde utunan garrynyň sözüniň soňy gülkä ýazdy. "Ýaşlykda inni söýgüli näme işledin? Gozamyň hüwürdün täzelänine 10 ýyl bolup barýa." Mahmud dymdy. Bir ýatdymyryň arasyndan garrynyň öýdüniň çykmagy gerekdi. Garry gaýta ýatlamy rahat şuňçümdi. "Bir ýaşkak gys bilen ýaz bolup aýdy sardyk." Ol Mahmudyň ýüzüne seretdi. Mahmud togulukdy. "Aýtsana ene." Garry şeýdenni şo gürrüňleriň owazy gulagyna geläjek ýaly ýene gözlerini ýumdy-da ýuwaşşadan hiňlenip başlady. Gys bilen ýaz çakmışdy. Gyňyr bakışdy. Bir-birini urmaga çalışdy, bir-birini ýuwutmaga çalışdy. "Ýaz" diýdi. "Senden gaçan garlawaç gelip menne diýensin alýa." Bilbiller hezil edinip horoz, mäki, uşşa da ýenjelýa. Mahmud ýazýardy. Bir eterlere 100 ýylmy, 200 ýylmy kim bilýär. Ene, ýumruk ýaly garry gözlerini ýumyp bar ýadyny dörüp şo eterler hakydatyndan daş köwlenne gadyp alýady. Ýentegem bir eterler şu garrynyň hakydatyna bir küçümüp galypdyr. Garry huşum gidipdir. Hiç tat ýadyma düşenok diýip oturandan emedip bilerdiň. Garry dowam etdi. "Bir ýaş gyýylkak ýarymyzdan eýlenirdik. Üýşüp bararsyň bir öýüň gapsyndan ýalawazy alkyş bergili diýip gyýyrarsyň. Onsoň öýe ýeti gapa çykardy. Haýyr bilen gel, şer bilen gelme diýer. Onsoň biz hemme çağılar bolup tany wazymyza başlardyk." Garry oturan ýerinden labaz bilen şol bir wagtky aýdan tany wazyn sanap başlady. "Alzyran kişi aýylsyn. Ýurde düzgün ýaýylsyn. Gurtdur goýun ýyl bolsun. Gaýgamlar sogulsun." Ondan her öýde biriň torbamyza bir zat çoklardyr. Kim bir käse buğday goýurdy, kim patra garry ýadady. Ol çöňgelişen gözlerinden sıyırgan ýaşy eliniň ýeňsesi bilen süpürüp goýberdi-de. Hatasyna söýenip ýerinden turdy. "Sen diýinsiň ala oglum. Uzak gün mazala arynsyňa men garry sakırdap sen ýüregiňe düşüp durmaýyn." Garry ýeňsini serpip taş çykdy. Mahmud onuň şepekli aýaklarynyň şawşallasy ýatýança diň salyp durdy-da. Birdenem öňündäki ýazgyly kagazlaryny göterip bagyryna bassy. Bu onuň şawşallap gary öýden aran açyp barýan garryny bagyryna basdygy. Bu onuň halk ýadyny, hakydatyny bagyryna basdygy. Mahmud ýer bilen şagyryň zagyl jugulma ýönüni. Edil gapynyň öňünde 4-5 tane şagy bir dadyň jedeline diýdi. "Ýöwüle ketsin o. Düýün bilen mihman geldi." Mahmud tekeşiň tedini tanıdy. Başga bir oglanjygyň batly tezi Mahmudyň gulaklaryna durman ýetdi. "Ýalan sözleýän bolsam, gök girip gyzyl çykdyn" diýdi. Tekeş ýerinden bir kogulap gelýännek sozap diýen ýaly sözler gaýtalady. "Ýalan sözleýän bolsam, gök girip gyzyl çykdyn." Mahmud üşerildi. "Bu näme söz boldy?" Ol tarhy ýerinden turdy-da gapa tarap ýöneldi. Mahmud gawsany açdy. Öýden çykan näme tanış adam görüp goňşy oglanlar
Dyrptyrak bolurlar. Gapyň öňünde diňe tekeş galdy. Mahmud oğlanzygyň öňüne dyýdan epdi de barmaklaryny tekeşiň horja eginlerini getirdi. Tekeş, gök gyryp gyzylçykdyn diýmäňiz näme? Oğlanzyk eginlerini ýygyrdy. Mahmud tekeşden bu sowala jogap alyp bilmejegini bilip ýerinden turdy. Agyrly gazga ýylterge aly ýaby eýetini görüp kokrandy. Mahmud ýabyna tarap ýöneldi. Tekeş arpaly şanygy alyp oň ýylandan ýetdi. Enem ýabyňyza arpa beriň diýip ýeberdi. Mahmud arpaly şanygy ýabynyň öňüne süýşürip, oğlanzygyň saçyny typady. Sen kakaň niredi? Oğlanzyk barmagynyň uzuny beýik tepäniň üstü uluklar tarap uzadyp jogap berdi. Kakam, agam bari şölle goýun wakya. Mahmudyň gulagyna at toýnaklaryň döküldi gelen ýaly bolup gitdi. Ol diňşirgenni. Tekeşiň sözleri ähli zada aýdynlyk saldy. Ejemde haly koýa. Muny Mahmudyň özüniň aňmaýyşyny näýsene. Tekeş oň ýeňinden çekdi. Ýörüň görkedeýin. Hällen bäri goňşy oğlanjyklaryň ýanyna bir de mihman geldi diýip ýöwünýän bu oğlanjygyň mihmanyň ýanyna hem ýöwüne gelip durdy. Mahmud oğlanjygyň ýygyna düşdi. Üç diýwar palçykdan gallarlyp üstü gamyş bilen batyrylan keppäniň öňe çykdy. Keppäniň içine şäge düşürüp, onun üstüne keç atylypdy. Kafkar köýneginiň üstünden terinçek geýen orta ýaşlarynak aýal, ýegini turku köýnekli ýaş gelin, köýneginiň künjegini meňdeş nagyşlarynyň iki tany ýaş gyýy fetire düzülüp hally kabat ýurdular. Geçäniň bir burçuna çöken garry ene hasatynyň uzy bilen şägäniň güdünde bir zatça çalıştyryp harsıra düşünýärdi. Mahmud keppe girmän şägini. Garrynyň sesi onuň gulagyna geldi. Hala adamyň ömrüniň ýazgasydyr. Asly toprakdan alynan adam, soňundan topraga da garlýandyr. Halam toprak bilen başlap, toprak bilen hem gutarym bolur. Siz bu halyňyzyň başga topragyny çekdiňiz. 7 kat älemini çekdiňiz. Inne halyňyzyň göýlerine başla bermeli. Garry hasatynyň uzuny şägäniň ýüzünde ýaňyja çeken nagyşana tarap uzatdy. Bu halyňyzda şu göýri çekip başlarsyňyz. Garrynyň şägäniň ýüzüne çeken suratyny görmek höwesi göwün göwresine ornan Mahmud öňe ümidi gatany duýmady. Ol goýa bu kudan çykan oğlanjyk ýaly bolup garrynyň gözüne ildi. Keppäniň agdyna mihmany gören garry horja ellerine daýanyp ýerinden turdy. "Hä, mihman, sagaman ördüňmi?" Ol halysylary dowam ediberiň diýip işaret etdi de keppäniň agdyna ýöneldi. Özüne tarap ýörep gelýän ýumruk ýaly garrynyň eginleriniň üstü Mahmud onuň ýaňyja çekip gaýdan suratyny gözüne aýlap goýberdi. Sary şägäniň ýüzüne çekilen çalyklar, onuň göwünde bolmasa iki kelleli guşuň şekiline meňzep giden ýaly boldy. Onuň gabadyna gelen garry ýene ýank sözüni gaýtalady. "Sagaman ördüňmi mihman? Ýür, men saňa çaý çörek bereyim." Garrynyň del gözleri tizrek aýal uşaklaryň ýanynyň äkide gelýärdi. Mihman muňa düşündi. Ol garryň ýygyna düşdi. Garry mihman bilen tirkeşip barşyna agtygyny çagardy. "Tekeş, ay tekeşe." Nirdendir bir ýerden şiýbi gatany gamçylap, gymdyrlyp çykan oğlanjyk garrynyň öňüne göwgerdi. "Näme ene?" Garry hasatyny uzadyp mihmany ýögürkezdi. "Ýüýüň kölegösüne keçe taşly. Bar ene." Oğlanjyk şiýbi gatanyň başyny garry tarap ýögürdi. Öýüň kölegösüne galan keçäniň üstüne käsesine çaý goýan Mahmud hällen ber ýynjylyk bermeýän sual diline getirdi. "Ene, gök girdin, gyzyl çyksyn diýildi näme bolýar?" Keçäniň bir bursundan özüne ýer tapyp oturan garry ene gözlerini Mahmuda tarap ýögürdi. "Ony kimden eşitdiň?" "Ýaňy tekeş oğlanlar bilen yalan sözleýän bolsam, gök girip gyzyl çyksyn diýip bir zadyň ajedelini etdiler. Tekeşden sorasam hiç tat aýdyp bilmedi." Mihmanyň ýer içinden del gep gurrun söpläp ýören kişidigi ýadyndan çykmadyk garry howlukman söze başlady. "Tekeş bilmedi o zatlary. Entek çaý ol. Ululardan eşden zadyny manisine düşünmän aýdyp goýberýänler." Mahmudyň içini it ýyrtýardy. Ol garrynyň häzir şo sözüň manisini aýtjagyny bilýärdi.
Garry bolsa goýa mehmanyň bir süýji ejiriniň ömrüni özüniň uzaldyp bilýändiginden lezzet alýanlyk ýene bir sarandymdy da sözüni dowam etdi. Erkek kişileriň andy senne diýen sözler ol. Men sözümde durmasam, gök demir böwrüme çümüp, gyzylganym çogup çyksyn diýmek manysy. Garry ýene agtygyny çağırdy. Tekeş, ay tekeş. Oglanjyk çağırlanyny garaşyp durannek öýüň aňyrsana öwrüldi. Näme ýene? Öýde çaý çörek taýyn rondur. Bar bärik taş oglum. Bar ýene. Çiýip gatyna gary öýe söýän oglanjyk enesiniň gümüşini bitirmek üçin ýugurdy. Keppede pişikleriň tezi asmana galan mahaly Mahmud şäýnekdäki çaýyň soňuny kädedine sarkyryp oturdy. Garryny hatasyny söýenip ýerinden turdy. Muş ogly miýawlar dogor diýilinne. Bir kysany çaýga pişik bar göri ýümeklaryny togalap gyýylara päsgil berýändir. Garry çägäniň üstüne hasasynyň gyýyny goýup keppe tarap ýöneldi. Asalymdan Mahmud bir mehmantyr öý bilen hoşlaşyp ýola düşdi. Bu bodo Mahmudyň kalby ýeňlep, horjuny agraldy. Şonuň üçin aly ýaby şol öňküji agramy gerişini alyp mutdallap obadan çykdy. Aspahan gowy Hemedan. Alparslan ýadowdy. Ýaşaýan 40-dan geçen sultana ýadowdy diýmek bir hirregem görün. Bu dogrudanam şeýledi. Köşkün kabulhanasy ýaňja boşapdy. Ýöne bir inni sultan aradalarından halas diýilligi däldi. Gaýta inni ähli aradalar daşy şolaryn sultanyň üstüne täze güýç bilen şolupdylar. Daýa göwresini kürsäp çümüren sultan enni boýunça döşüni ýapyp duran uzun sakkalynyň belinden gysymlap pikir çümdi. Tuğrul sultanyň kedil eken. Horasany kakam çagrybege tapşyryp, öýe diňe bäriniň arada süre bolup ýören soň, ereýini ýere, Horasan ýere. Bu wagt goltugynyň aşagynda näme edilýänini bilip bolanok. Sultanyň sagynyny gol goşuryp duran Nizam Mülk onuň ýagdaýyny düşünýärdi. Sultan onuň dekdünem Horasanyň ýagdaýyny sorady. Welir agşam ýene müşrifleriniň habaryny alyp gördü. Gülmatardan Rum Kaysary hem hininden çykyp bärline gaýdan ýaly. Äpet penjerelerini kürsüýüniň erňegine diýrep, haýbatly göwresini diklän sultan şala ardynjyrady. Düşbü welir bir adam öňe düşdi. Sultanyň agyr göwresiniň aşagyna kürsü jygyrlamady. Welir muny aňdy. Ol täze kürsüdi. Weliriň köne kürsüsini aýryp ýerine täzesini goýanyny ýaňy bir hepde bolupdy. Alparslan beýik sop boşuny çykaryp gaptalyna goýdy. Ýüpek ýaglyk bilen giýiň maňlarynyň derini süpürip goýberdi-de, ýaryp göwresini welire tarap öwürdi. Horasanyň näme habar? Nizam Mülk bu sowalyň berilijigini bilýärdi. O bu sowaly taýynny. Welir diňe bir bu sowaly däl, ähli sowaly taýynny. Ýogsa welir boldugyň bolarmy? Welir howlukman jogap berdi. Horasanyň gylyçdan bitmeli siz bitirdiňiz. Mertebel sultanım, diňe Horasan näl? Kuttalyanlar şaganyan vilayetlerine sizin at toynoklaryňyzyň ýygyna entek-entekler towap ederler. Şaganyanyň häkiminiň janyny halat etmek üçin Mertebel sultanymyza pul hödürlänini eşden jogaby şahirleriň şygyryny tiňip gitdi ahyry. Sultan o jogabyň nä jogapdygyny bilýärdi. Ýöne şu pursat özüniň 5 ýyl mundan öňkü diýen sözlerini wezirinden eşdedi gelip ýerinden çala gosunny. Ol nä jogap? Mertebel sultanım, şo gedek gozgolaňşy Musa janyny satyp almakçy bolany bir mülk alyp satylýan söwda däldir diýip jogap berdi. Sultan kürsüde göwresini dikledi. Goýaşlar ýaly sözleri diýen sultanyň tagtda
başgapy oturmagyny gerçekli görýän ýaly sop boşuny eline getirdi. Sultan sop boşuny giýýänçe garaşan wedir sözüni dowam etdi. Ýöne edil şu wagt gylyç bile bitirip bolmajak işlerim bar. Göze görünmeýän duşman ken. Olar şu wagt ýylan ýaly zäher toplaýarlar. Amatyna geldi. Alparslan Weziriň sözüni böldü. Sen Ismaillar barada aýdýamyň? Hawa Sultanym şolar barada. Olar peýgamberi, mukaddes kitap Kur'anyda anan oklar. Olar adam kalbyny islendik inançdan boşatmalylar diýip gabat gelen ýerde gyýgyryp ýörler. Sultanyň özünün sözüni dinleýänini gören Nizam Mülk sözüni dowam etdi. Olary äskermez gedip bolmaz. Olaryň adamlary ähli ýerde bar. Berkesi Nasr Hysraw näme? Ömrüni Mahmudyň goltugyna geçiribem kimdigini bildirmedi ahyry. Ahyr soň onuň Gaznaly köşk şahyry Ferruhy dursun hem şyr okuyan barhaba dalıp. Abraýyň gan damzasyk dur ýerdam diýen feterini okap. Mahmud Nasr Hysrawyň göwnüniň ömrüm özü bilen bolmanlygyna düşünne ahyry. Sultan nämedir bir zat ýadyna düşünýärli. Sagelyň süýüm marmagyny ýokalyk şommurtdy. Sen öňrek Samarkanddan gelen şygyrlar okap beripdiň. Ýüzüni Nizam Mülke tarap öwren Sultan gözlerini güllerdi. Ýalňyşmasam zalim Wezir hakdy diýen. Nizam Mülk sagelyny döşüne goýup çala başlady. Ýalňyşaňyz Sultanym. Ýöne bir çemçe ganym geçdiňiz. Kıyaseddin Abu Fathyň paşary hakdaky beýdinem okap bereýin. Alparslan ykşamlandy. Wezir Sultanyň ruhut berýänligini düşünüp pesayet bilen şygyr okap başlady. Geplep bilýän küýde allym öňürtü. Men şa diýip bar kalbyny şöwürdi. Soň topraga dönüm. Kulal hem meni öň kuşany bugün gülkäý urdy. Gözlerini gapadyken Sultanyň gözünden manalmak kyndy. Ol bir haýukdan ýuwaşça dillendi. Sen şu adama hownlar boljak bolýarmyň? Nizam Mülk ynamly gürledi. Oňa men näl? Siz hownlar çykmar Sultanym. Alparslan'ın düşünmeýänligini aňyp Wezir dowam etdi. Şular ýaly adamlary Hasan Subbah öz tarapyna çekmeýänke öňürtmemiz gerek. Ýogsa giýjak almamyz ähtimal. Ulamalaryň köpüsi Ismail'den tarapyna geçse bile kıyın bolar. Özü Kıyaseddin'i gollaw hut şu wagt berur. On ýene bir diýenini dinleň. Wezir goýa Sultanyň gerekler diýmeginden howatyr edýän ýaly howlukmaşlyk bilen şygyr okap başlady. Alma gögün beren sagya öküdi. Akyllyny öz akyly şökerer. Büdügur peýdaly ýatyp iýeniň paýhys nyrhy sarımsakdyr sökülen. Nizam Mülk uran doduklaryny ýalap goýberdi-de sözüniň üstüne ýetirdi. Paýhysyň nyrhy sarımsak bolmasyn. Siziň şöhratyňyzy artdyrjak, arslary ýaýratjak şu adamlardyr. Sultan tezini çykarmady. Ýöne Wezir onuň gözlerini alalaşyk alamatyny okady. Nizam Mülk elini döşüne goýup baş egip duruşyna sonra alamatyny döndü. Sultan bu sowala düşündi. Ol razylyk bilen başatdy. Göwresini diklän Wezir ýeňillik bilen demally. Nizam Mülküň Horasan siziň at toýnaklaryňyň ýygyna entek-entekler towap eder diýen jümlesi Sultanyň göwnüni bire baglatdy. Rum Kaysary bilen belli etmeli. Uly ýurdun içinden urup, onu böleklere böljek bolýan Ismailllaryň ykbalyny bolsa, Sultan Wezirine tapşyrdy. Dinle, eşit gör. Çapmal wagty gylyjy özüm götürerin. Alparslan goşunyny alyp Halaba tarap ýola düşdi. Rum Kaysarynyň Erzurumdan bäri geçip, Malazgirdiň töweregini basyp alanlygyny eşitip, Seljuk türkmen goşuny badyny gatartdy. Ýöreýişiň badyny düz gelip bilmedik atlar tap berip başlady. Ýokurlan diýöleriň köpüsi biýola çydamady. Goşun Fırat derýasyny ketip geçmeli. Derýa goşunyň öňünden ýagy bolup çykdy.
Goşunyň bir bölegi entek galyjyny gynynyň çykarman derýanyň tolkunlarynyň arasyna gyryldy. Derýadan geçip Alparslan Sultan goşuny nizamy durdy. Ýa-da bir näçe günläp düdügli owkat görmedik eskerlerini sultanyň nebsi sagyrdy. Biz sap-sap bolup duran eskerleriň bir topary Togrul sultanyň döwründen bäri goşunladylar. Inni onlar şeýilbär olaryň ýassygy eýer, ýorgony atyň içirgedi. Olar ýadapdylar. Has dogrusy, olar garrapdylar. Sultan 3000 töweregi goza eskeri goşunyň hasabyndan çykardy da ýaş ýigitlerden goşunyň üstüne ýetirip Diyarbekir'e tarap uğraldy. O şo töwerekleri çapawulçylyga gaýdan Seljuk atlylaryny hem goşuna birikdirmekçidi. Ondan hem Diyarbekir baýýar. Goşun akem tabyna gelmeli. Ýöňde uly töweş garaşyp dur. Töweşden ýöň ýady aç goşuny seýslemek gerekdi. Alparslan Diyarbekir'de goşuna akem dynç berdi de Ahlat galasyna tarap sürdi. Ol Ahladın gulaýynyna goş ýazdyrdy. Bu wagt onuň esker sany 15.000den köp däldi. Mundan taýak atym aňarda bolsa Malazgurt. Hatda Kaýsaryň agyr leşgeriniň demi şu ýerde gelip durunýarly. Alparslan Ahladın gulaýynyna başy gotardy. Ýaşyl çadyryny dikseldik dölün. O bir ýerde uzak ýatyp kanagatlanmaly däldigini bilýärdi. Alparslan nizam mülkü ýanyna çagyrdy. Sultan ýadawdy. Diňe bir ýoluň ýadawlygy däldi. Ony nämerimlik basmarlaýardy. Adamyň iň şalt haýyny alýanda nämerimlik bolsa gerek. Erte bir gün Urum Kaýsarynyň goşuny bilen şaklyjyk boljagy bellidi. Ýöne ýeňiş kiminki boljak. Şo töweşden soň kim gahrman, kim bolsa maskara boljak belli däldi. Wedir çadyr ýerine aýak çekdi. Tördü sekiniň üstünde bagyryny ýassyga berip gözlerini çadyryň etegine çüýläp ýatan sultan Wedirni görüp tertegine galdy. Geldiňmi? Wedir başatdy. Gassagly aýalymy çağalarym alyp Hemedana uğrarsyň. Hemedana baryp merwe sapar ýollarsyň. Bir ýerde köp kömek gerek boljak. Goşunyň hasabyndan çykarlan nökerleri ýanyň bilen alyp giderdiň. Ýolda size gorak bolar. Aňryk baraňsyň. Köşküň zerur işlerine ulany berersiň. Wedir ýene başatdy. Alparslan ýene döşüni ýassyga ýaplady. Eglenmän ýola düşüberiň. Nizam mülk şala başygyp çadyrdan çykdy. Alparslan ýer bilen terkerlerini ýanyna çagyrdy. Tägel salymdan ýaşyl çadyryň içi Seljuk beglerinden doldy. Sabtegin, Aytegin, Afsin beg, Sanlyk beg, Taraň ogly Ahmet. Alparslan çadyryň töwerine tekiniň üstüne aýgudaşyny gurup oturun ýerinden çadyry giyýän Seljuk beglerini nazaryny tutdyrmany tüýürdi. Anha ýeňsizini terpip gutulmuş ogullaryndan Mansur beg, Süleyman çadyra girdi. Soňra müňbaşylar alyp ýelik, Çağuly Sakow, Porzuk beg, Artyk beg, Tutok beg çadyra girip ornaşdylar. Sultan terkerdeleri çadyryň içine giýin ýazylan hal düşökleriň üstüne ornaşan şalar garaşdy da ýerinden turdy. Begleriň gowur ýatyp çadyryň içine ümsünli garlaşdy. Alparslan daýy gowuryny diklep, iki eliniň hem başam barmagyny ýasy guşowundan ötürüp duruşuna howlukman töze başlady. Ýigitler, biz şu wagt gaçyp gutulup bolmajak bir söwüşiň ýöň ýanyna. Bize göçtü ya olur biri, ya da biz olary. Aralyk yok. Dogry, Kaýsaryň goşuny uly, olan eskeri köp. Ýöne biz uly goşunyň däl, uğur tapyzy goşunyň. Köp eskeriň däl. Batyr eskeriň ýeňýänligini göre gelýäs. Men eskerleriň ýüregine şu hakykatlar salmagyny isleýän. Dümür duşdan Seljuk begleriň tezýäňlerini. Arkaýyn bulaýan sultanym. Sultanym, her Seljukly 10 rumla taýdyr.
Diýdiňiz bitti azap edäýin. Sultan dik durun ýerine sag elini ýokary götürdü. Gogur tiz ýatdy. Gogur ýatýança garaşan Alparslan sözüni dowam etdi. Uly söwüşden gozul. Düşmanyň böwrüne hanzyr sokup görmegimiz gerek. Öňümizde ne hili goşun durunlygyny bilmek üçin gowular. Alparslan serkerdelerin arasyndan gözläp Afşinbegi tapdy. Afşinbeg, seni şuun atlylaryň ýola taýynna. Ertirden atandan soň ahlada tarap ýola düşdün. Galanyň töweregini barlap gaýt. Eger düşmana duşmasaň, Malazgiry tarap 4-5 parsak sürüp gör. Bagtyň şup düşmana duşsaň, ýetir olja alyp gelersiň. Afşinbeg sag elini döşüniň üstüne goýup çala başlady. Sultan serkerdeler hut berip, özüni ýene agyr oýlaň ortasyna oklady. Afşinbeg daň atyp gelýärkä müň atla baş bolup Seljuk goşundan taýlandy. Ol Tomsun güni ıssy düşmänkä. Ahlat galasyna ýetip, Günortanyň ıssysyny galanyň etegindäki tokoýlary penalap geçirmekçidi. Hetip edeniň bolmaz, nesip edeni bolar diýileni. Seljuk atlylaryna Günortanyň ıssysyny kölege geçirmek nesip etmedi. Ahlada goloy gelen Afşinbeg hol ýöňde asmana galan şal tolany görüp atynyň başyny çekdi. Tüweley bolsa geçip gitsin diýip garaşdy. Ýöne sehel salymdan o bu tolanyň tüweley dälligine magat göz ýetirdi. At toýnaklaryny dükürdüsi eşdirip başlady. Bu tolan at toýnaklarynyň astyndan çykýardy. Afşinbegiň gıyraty hokuranyp öňe Beg zylaw çekdi. Hol ýöňde bir topbok atly, düzlüğün içi bilen geçip barýardy. Beýimiň töwerek atly, Rumulların öňçü güýçleriniň serkerde Vasilakes'in tamirligine topardy. Rumullar hem Seljuk atlylaryny gördüler. Vasilakes atynyň başyny Seljuk atlylaryny tarap öwürdi. Dagy näme? Öňçü güýçleriň asyl işi ýsyrganmak, tapmak, bilmek ahyry. Holga bir topok atly özüniň kimdiginiň billerine garaşyp dur. Olar Rumullar däldi. Demek olaryň Seljuklar da belli. Ýöne diňe olaryň Seljukdugyny bilip, ýygyňa dolany bermegem gelişiksiz. Has köp biljek bolsaň, onu gylyjyň gynyny çykarmaly. Serkedeleriň ikidem şon ýetdi. Holga Rumullar sowutlaryny gün şöwredinde ýalpylladyp, polat diýwar süýşün ýagrylyp gelýärler. Seljuklaryň gara gaýş keltekçegine tikilen kümüş şaprazlarynyň şögredi pesdi. Afşinbeg galyjyň gynyny çykardy. Müň esker serkerdäniň hereketini gaýtarady. Müň galyjy urulup serp giden gün şöwreleri Rumulların gözlerini gamaştırdy. Şol pursat Afşinbeg hellin ber baş bermejek bolup toğutup durun atynyň zylawyny gowşatdy. Müň atlynyň uruşy agyr goşunlaryň saklyşygy däl. Üstesine giýiň meýdanyny ýaýraw garpşylyna söwüşüň tir bellisi bolýar. Bir gedegem şeýle boldy. Saklyşygyň ilkinji pursatlaryny epesli atlasyny ýitiren Rumullar ýeňse berdiler. Seljuklaryň bir bölek atlasy ýeňse çekilen Rumullar bilen olaryň söwüş meýdanyna galan toparynyň arasyna girdi. Düşmanyň gaçany gaçdy. Gaçyp ýetişmän gasaja galanlary bolsa ýetir düşdi. Şolaryň arasyna toparyň serkerdesi Vasilakes de bady. Alparslan Afşinbegiň bir ýetirini gogul goýardy. Ýeňişiň kiçide bolmaýar. Ýeňiş bolýar. Afşinbeg bir ýeňişi bilen Seljuklaryň urugyny götürdi. Vasilakes ýaly ýetiriň özi az küçüde at däldi. Inni Kaýsaryň goşunynyň sany anykdy. Onuň goşunyny kimleriň bardygyny bellidi. Alparslan gurnamy ýorgonça ýaly Rum goşunyny bütöwrüň bolmajagyny aňdy. Ol 15 miňlik goşunyny 200 miňlik Rum goşunynyň garşysyna Malazgirde tarap sürdü. Sultan Malazgirde iki parsak ýetmän Arahwa düzlüğünü goşunu düşlemek buyurdu. Vasilakes'in öýlerini
Malazgirde gaçyp atan nökerleriň habaryny alan Roman Diogen bir göçüme taýinli. Ol hem goşunyny getirip Seljuklaryň bir parça garşyna dikdi. Hiç kimin söwüşe girmäge, buyruk bermäge bir wada bogunysmady. Bir söwüşde gaty känzat orta goýulmaly. Ýurt, ar, abry, şirinzan hemmesi gylyjyň uzuny minipdi. Akşamlyk Sultan Alparslan depede goturdy ýaşyl çadyryna serkelerini ýygnady. Çadyrynyň içine suw tepeleni ýaly. Ümsümlük bir tupanyň öňündäki ümsümlüge salymdaşdy. Üstüne şolyan pikirlerden ýaňa sultanyň kelleri agyrylyp barýany ýaly. Düşmanyň güýji biçak känni. 15.000 atlyny 200.000 goşunyň üstüne sürmek azalyňa gol bolamakdy. Azalyňa el bulamak, ýurdy eýefe goýmakdy. Eýefe galjak ýurdy gödüňe getiren sultanyň iýini düýrüp gitdi. Belki yaraşyk baglaşyp bolar. Bir pikir ýöňdenem sultanyň kellerine bady. Serkerdeleri çağırmaryň bir uzy şu pikire barıp satylýady. Alparslan enli goýunça çadyryň törüne başam barmaklaryny ýazy kemerinden ötürüp duruşuna howrukman töde başlady. Ýigitler, pursat geldi. Kimdigimizi görkezmeli pursatymyz geldi. Afşin bir Seljuk gylyjynyň zoruny Rumulary görkezip geldi. Sultan başyny aşağı salyp salamdamdy da ýene sözüni dowam etdi. Bir ýeňiş Allah tarapyndan iýerilen bir nişandyr. Ýöne Allah'nyň iki tarapyň yaraşmagyny isleýän bolmagy mümkin. Men ertir bilen Kaysaryň goşuny iýilşi bermekçi. Kaysara yaraşyk teklip etmekçi. Çadyryň içine gulagyň deşip barýan ümtümlük aralaşdy. Goýa bir ýaşyl çadyr içindäkileriň älisini goýunyna alyp ümtümlük deňizine sümp giden ýaly. Ümtümlügi ýerinden turan Savtegin hazybyň sesi boldy. Eger Kaysar yaraşyk islemese, Alparslan şepeli bilen sakkanlygy tymlady. Onda söwüş bolar. Hajip aşağı oturdy, düşünükli. Sultan ýanky bady bilen sözüni dowam etdi. Kaysaryň ýanyna halifyň biziň ýanymyzdaky ilçesi Muhammed bin Abdülmelik öz sözüniň şu ýerine hekeniň üstüne oturan baş tellili adama tarap ümledi. Hemde Sultan sag eliniň süýüm barmagyny Savtegin begi tutdy. Sen gidersiň. Sultanyň ilçileri ýer bilen Rum Kaysarynyň huzuruna ýöneldiler. Seljuklar tarapyndan iki atlynyň ýetip gelýändigini Kaysara habar berdiler. Ilçilerin öňünden çykyp Roman Diogenyň huzuruna alyp geldiler. İmperator çadyryny edil köşküniň kawulhanasyny bedenlik bedäpdi. Çadyryň törüne tylla çaýylyň beýik kürsü, penjerelere tutulan tyllaýy sar tutular, altyn çaýylyň şemdanlar, ýere düşelen gat-gat hallar, Kaysaryň öz güýjüne göwüniň ýetýänini aňladýady. İmperator kürsüge geçip, başyna täýjini geýen soň, Seljuk ilçilerini çadyra goýurmagy ulgat berdi. Savtegin hazybyň ýarak esbaplaryny gapynyň öňüne sakçylar syparwalylar. Ama Muhammed bin Abdülmelik'in aýdy bilen çadyra giýilen hazyp ellerini nire goýjagyny bilmän aljyrady. Şo eli bilen hanzaryň birinden gysymlap, fagerini onuň sapyna goýmagy enlik edinen Seljuk hazyby üçin yaratyldyk diňe bir yaratyldyk däldi. Onuň üçin yaratyldyk hiç saatsa boş galmakdy. Ine ýegiri gylyjyny, hanzarly kemerini saparyp alan soňlar Savtegin begim boşap galan nek boldy. Onuň göwüni boşap galan nek boldy. Hazyp boş göwün bilen Kaysaryň öňünde nähir durup biljegini düşünmedi. Ýöne oň ýanyna ynanmady. Amam arkaýynny. Ol tesbiriň muňjyklaryny sanap duruşyny, dodoklaryny salaja mümkinledip dua okuýady. Amam arkaýynny. Sebäbi gapynyň agdyna duran sakçy
Onun yaragyny elinden alyp bilmänni. Amamyň yaragy anamdy. Onun anamy mydama ýanyndy. Rum Kaýsarynyň daşyna gallap alan emellarlary keçelle kakýadylar. Olaryň gözleriniň ýalpyllasy, goýa ilçileri pitwa etmeýän ýaly, bir-biri bilen gaty ses bilen gürleşip duruşlary yürekleriniň töwerini oýunan keçelläniň bir uwjydy. Ýa-da salamdan soň imperator goýa gapydan giren ýerinde duran ilçileri ýan görýänlik ardyny. Çadyryň içiniň gowry kem-kemden ýatışdy. Imperator ilçileri öýlendi. Näme habar bile gelen bolsaňyz aýdy beriň. Amam bir adam öňe süýüşdi. Ilki bilen biz siziň aly jenabyňyza Sultan Alparslanyň dogaý salamyny getirdik. Kaýsar sala başatdy. Amam dowam etdi. Ondan Abu da döwle Sultan Alparslan iki tarapdan hem gan nöküşlüğün öňüne almak üçin siziň aly jenabyňyz Rum Kaýsary Roman Diogeny ýaraşyk teklip edýär. Çadyryň içine ümtümli garalaşdy. Kaýsar öz güýjüniň seljuklaryň kawra juda känligini bilýärdi. Şonuň üçin ýaraşyk baglaşmak onuň pikirini de ýokdy. Soňky 3 ýylyň içinde onuň ilkinji gedek şeýle portody eýlep durşudy. Onuň güýji känni, özü usursuz känni. Beýle portot eline mahaly ylalaş kaktyp gürrüňem bolup biljek därli. Kaýsar ýüzüni ýokary götürdü. Gözlerini amamyň çadyryň ýarym garanky tümlügünü agyryp duran sellesine dogurlap. Ýap-ýaňyja al şeraba erilen dodoklaryny ýazdy. Sultana aýdym. Ýaraşyk diňe reýde baglaşylar. Fabteginiň hanzarynyň sapyny gözlän ýeli ýene boş howany gymlady. Amam howlukman Kaýsaryň jogabyny berdi. Ýöne reýe ilki bilen barmak gerekdir. Imperator bu jogaby eşitmezlige salyp gulaklarynyň duşundan geçirip goýberdi de gaýtadan dillenni. Men mydama bilesim gelýän bir zat bar. Kimleriň özüne göz dikenini gören Kaýsar sözüni dowam etdi. Aspahan gowmuka ya Hemedan. Suwalyň diýip matlabyna düşünmedik. Sabtegin esker ýöne köýlü bilen jogap berdi. Ikiden gow şäher ýöne Hemedanyny howa sowurak. Kürsüýüni sarsyryp hloh gülen imperator elini salgap goýberdi. Ýany ýok. Uspagana özümiz baryp Hemedanyny bolsa mallarymyzy gışladaýarys. Kaýsaryň emellarlarynyň gülközi çadyr ýarara getirdi. Mallaryňyz Hemedanyny gışlar. Ýöne siziň nirde gışlajagyňyz belli däl. Sabteginiň bir jany ýanygyna sözleri Rumlullaryň gülküsiniň arasyna ýitip gitdi. Gülkü berneme kiparlaýança garaşan Roman Diogen kürsüden düşdi. Ol howlukman ýürep gelişine ilçilerin öňüne ayak çekdi de sagelini ýokary götürdü. Emellarlaryň sesine suw tepilennek boldy. Ellerini bıkynna diýren Kaýsar howlukman söze başlady. Men köp pul seçip, köp goşun toplap şu ýörük geldim. Inni şeýle amatly ýagdaýa çykyp, ýeňşe elimi ududaýmaly bolan mahalym. Näme üçin ýylyma boş gaýdaýyn? Ülkelerime gelenleri ülkelerine eltmän. Men nädip ýylyma gaýdaýyn? Ýaraşyk üçin inni giç. Ýaraşyk inni diňe reýde baglaşylar. Sultana şeý diýem aýdym. Amam durun ýerine ýydyny görüldü. Sabtegin on ýydyna düşdi. Sultan Alparslan ilçilen getiren jogabyna gaty gynandy. Inni diňe bir ýol galypdy. Başyny etegiňe saryp töweşmeli. Ol ýene terkerdeler şadyryna ýygnady. Buyruk gysgady. Goşun ertir juma namazyndan soň hüjüme geçmäge taýin bolmaly. Şuň uzak gije terjüklaryň goşunyna dowullar köpsüň tezi ýatmalylar. El hajyplary ruhut beren sultan Sabteginiň bir özüni alyp galdy. Sultan çadyryň ortasynda duran hajibe goly geldi. Onuň pışardasy hajibiň gulaklarynyň düýbünni gök gümürdi sek ýanglandy.
Yaraşık bağlaşıp bilmän gelenin sen günäň däl. Giýje ýene urumulluň goşunyna gidip gelmeli bolarsyň. Sabtegin kesini çıkarman sultanyň innek sözüne garaşdy. Sultan dowam etdi. Garanky düşen soň. Ýanyňa ýene bir nöker alyp urumullaryň goşuna gidersiň. Gozlaň serkerdesini tapyp gürleşersiň. Eger olar ertir sögüşmek haly biziň tarapymyza geçip yaraglaryny urumullar tarap ögürseler. Sultan Alparslan goýa näme wada berjegini bilmeýän ýaly bir wada adamdy. Birdenem ol Sabteginiň eginlerinden guzoklap onuň şepiklice göwresini ýerden izdi. Seniň agyramyňa deň tylla bayraklary bar. Oljadan paýlarym üstüne ýa-da bolsa. Sultan uşagynyňky haşamly hanjaryny typaryp Sabtegini tutdy. Şu gozlaň serkerdesine menden peşkeş berersiň. Sabtegin dili vardy. Düşlek mahaly serkerdelerim köpüdi, oňa golayrak bulanyny kim görnokdy. Ol bir görseň hiç gep ýok ýerinden bir gurrun tapyp mähelläni gylyl-gyran güldürip oturundyr. Bir görseň köýneden köýne gurrunlar tapyp şeýle bir gazakly söhbet gurap oturundyr görün. Gapdalyna çökeniň wagty bilen gopad gelmezdi. Ene Alparslan şeýle hajibyny iýilçe edip Kaýsaryň huzuruny ýollapdy. Bugun Kaýsaryň ýanyna iýilçiniň dile warlygynyň nepi degmedi. Kaýsar niýetini gata dup gelipdi. Alparslan Sabtegine dessine ýene bir ýumuş boýup tapşyrdy. Özde gat huplymış. Günnüz iýilçi bolup gidenne Sabteginiň janyna hup awanyp durunokdy. Sebäbi ol duşmanyň huzuruna iýilçi bolup barýardy. Ýöne giýse ol duşman goşuny başyny etegine salyp gitmeli. Sultan bu agyr ýumuşy başga adama tapşyryp biljek däli. Sebäbi Sabtegin günnüz duşman goşuny baryp nämeňiň nirde ýerleşýändigine adajyk da bolsa nazar taşlap gelipdi. Sabtegin madal garanky düşen soň ýanyna urumullaryň dilini bilýän bir nökerini aldy, goşdun taýlanyny. Iki piyadanyň keltezik hanjardan başga ýaraglary ýokdy. Seljuk eşiklerini taşlap, urumullaryň eşigini salymdaş, eşikleri eginlerine giýdiler. Sabtegin göze dürtme tüm garankyny peýlalap ýola düşdi. Ýöne bütünlüge diňe duşman goşuny barýan şaň gidilenip boljakdy. Giýiň düzlüge ýaýrap giden duşman goşunyny nökerler ot baryny ýakyp daşyny üýüşip oturanlar. O ýerde giýjäniň tümlüginden peýda ýokdy. Ýöne urumullaryň goşuny duýdurman ağırlaşyp bilseň, dörlü kowumlardan toplanan ul ýygynyň içinde iki tane adam syryny bildirmän asalym güýment bilse gerek. Sabteginiň dayan ýany şupur tutdy. Ol nökerini ýerine tirkep, saganatdaky depeleriň aňyrsyna açdy. Şu tarapda saklaw azdy. Ondan duýraýanna da depeler o ýerde bukulmagan satdy. İki piyada depeden depe, oýdan oýa giýirip çykyp esli ýöredi. Ahir emedekläp bir depeň üstüne çykan Sabtegin duşman goşunynyň gapdary bilen onuň orta grupyny ýetenliklerini gördü. Ol bukdoklap depeden açdy. Nökeriň ýygyna düşdi. Bir ýerde saklaw gaty teýrekdi. İki teljuk eskeri saklawyň arasyndaky boşlukdan duşman goşuny aralaşdy. Sabtegin göwresini dikledi. Inni bir ýerde hop katar ýadyňdan çykarmaly. Inni duşmanyň öz bir ýaly bolmaly. Şeýdeninde bir ýerden aman tapmagy umyt boljakdy. Sabtegin elini hanjarynyň sapyndan aýyrman ýörep barşyna näme gözleýändigini öýden bilen okdy. Dogrusy ol gozlaryň goşuny gözlemeligini bilýärdi. Ýöne onu bir gyzyl ýaýyrt bolup ýatan ýygynyň niresinden gözlejek. Bular bilen hiç kimiň işi ýokdy. Her kim öz alada süýlenni. Oduň başyna biş düş taýynlap ýöreni haýdy. Eýem garybyna oturuny haýdy. Atyna iýim berip ýöreni, oduň başyna
eýerini ýasty gedenip eýem uklap ýatany haýsy. Ertirk söwüşüň öň ýany dürüşde goşun, öz başagaýly bilen başagaýdy. Halha kizik oduň başyna 3 tane adam otur. Şabtegin ýollaşyny taklady. Şu oduň başyna baraly. Urgum sorap, guýlaryň goşuny sorarsyň. Näme gerek diýseler? Bir guýdan algymma. Söwüşdeniň şonu almagy barýan. Ýogsa ertir söwüşde guýdy öldüräýseler, men öldüren algym alyp bilmen nersiň düşündiňmi? Nöker başatdy. Sabtegin dowam etdi. Eger olar ynanman, hepimiz açylaýdy. Oduň başyna 3 tanjak urumly bar. Zynkyny skyrtman kaklap bilýäs. Düşündiňmi? Nöker ýene başatdy. Olar oda goly geldiler. Nöker Sabteginiň öwre düşýäli sowal berdi. Oturunan biri ot orta oturan şepini hol aňardak oda tarap udadyp nämedir bir zat madyrdy. Sabtegin nökeriň ýeňinden çekdi. Ora görkezden oda goly geldiler. Odyň daşyna gallan 5-6 tane adam agşam şamlyk taýýarlaýan meňdeýdi. Bir guzak köýdi otdan gyra çekip, onuň üstüne köýne sowudyň bir tarapyny atypdyrlar. Gyzyn poludy eliň aýaty ýaly ýasy şiýget bölekler ýapylgydy. Etiň şiýresi şabardap typançak sowudyň üstü bilen syýrygyp köýde damýady. Bişen etiň tagamly ýysy töwere gaplap barýady. Bular guzlardy. Bular bilen Sabteginiň ödem gürleşip biljekdi. Ol nökerini ýyna tirkäp, odu gallap oturunyň ýeňsedinden geldi. Bularyň geleni hiç kim aňşyrmady. Sabtegin pes saýja ardynjyrady. Ýeňsedinden gelinen guz päki bilen syýrylyp, oduň ışıgyna ýalpylap duran kelletine howlukmaş sopbaşyny giydi-de, galyjynyň sapyna ýapyşyp, togutup ýerinden turdy. Sabtegin oduň ışıgy düşýän ýagtyrak ýere çykyp, ýugoşşa dillenni. Giç ýagşy. Ýerinden turan piýada turşy ýalty aşak çökdi. Oduň aňyr tarapyna at keçerini düşe gedenip ýatan piýada hemmesine direk jogap berdi. Gelen ýagşy. Ol jogabyň ýygyna sogalam suňşurdy. Kimleri gözläp ýörsiňiz? Bir iki kişinin guğulları gözläp ýörenini eşitip, at keçäniň üstündäki piýada gowradyny dikledi. Sabtegin bilen nökeriniň egrinindäki eşiklerine ünsli göz geldirdi-de, olary oduň başyna çagyrdy. Oduň başyna geçin. Siz guğularyň tüýüs üstünden geldiňiz. Men guğularyň serkerdesi Tamuşbeg. Ol Sabtegine gapdaryny ýer görkezdi. Sabtegin tegelek gözlü, gyýak gözlü, kepçe takkalyna çal tepen 50 ýaşlarynyň piýadanyň gapdalyna at keçäniň bir çetine çökdi. Tamuşbeg belindäki hanjaryny gynynyň sogurup aldy. Onuň uzuny köýüň üstündäki sowudyň güdüne taşlanan bir bölek ete ýetirdi. Polody degen zygyrdy teşdirdi. Bir bölek bişen eti sowudyň güdünden goparyp aldy. Gapdalyna ýatan horjunyň gözüne elini sokup bir bölek buğday nan aldy-da, eti nanyň üstüne ýapyp Sabtegin tutdy. Owka dedin oturun. Kemden etin şiýrede nana siňip, 2 tagam garlyp bir lukmaya öwrüldi. Sabtegin ýagly lukma işdemenlik bilen agdurdy. Nökerleriniň biri Tamuşbege gamazly meşigi tutdy. Bir meşigiň dıkyny sowurdy-da, onuň jürnügine dodoklaryny ýetirdi. Bir kere kedil edip owurtlan soň, ol meşigi Sabtegin tutdy. Jürnügi ýagzyp duran dodoklar bilen gapçan Sabtegin meşigi götürdi. Göle sokşanyk sokşap, epesli turjumtuk gamazy bogazyny ötürdi. Gamazyň güýji Seljuk beginiň kellesine tiýdirdi. Ol Tamuşbege tarap öwrüldi. Sen guýuldan serkerdesi bolsaň, men sen ýanyňa Sultan Alparslan iýerdi. Sabtegin bir sözleri pişirdap denýal aýtdy. Gamaz onuň ýüregine batyrlyk berse-de aňyny almany. Alparslanyň adyny eşiten Tamuşbeg bir el bilen Sabteginiň agdyna ýapyşdy. Beýlekel bolsa nökerlerini şarat etdi. Düşmän nökerler tarhy ýerinden turup, oduň 10 edem aňyr ýanyna halka bolup durdular.
Olar inni hem göz, hem kulak, hem gorawdular. Tamuşbeg Sabitegi'nin ağzından elini ayırdı. İnnaydı ver. Gamadın güýji eýen başyndan uçan teljuk begi, gu serkirdesinin gıyak gözlerine nazaryny dogurlap, her arady ýolundan sözüni dowam etdi. Alparslan, guzdan öz ganybir garyndaşlarynyň tarapyna geçmegini isleýär. Tamuş beg teljuk begini oýnamak isledi. Edir şu wagtmy? Sabitegin gara sünlen jogap gaýtardy. Ýok, ertepse goşmahaly. Gürrüňiň sınragaýanlygyna göz getiren Tamuşbeg yksamlandy. Ol düz möjeginiň hüşgärligini elden bermän görledi. Sen sultanyň iýberenligine men näme şinanmaly? Belki sen Kaýsaryň zantysyň. Sabitegin goltuğunun Alparslan'ın hanzaryny çykaryp Tamuşbeg uzatdy. Şonu sultan size peşkeş ýollady. Hanzaryň sapynyň gynynyň yakut daşly tylla bilegleri oduň ışgyna öwüşün atdy. Bu dogurdanam diňe sultanlara münasip hanzardy. Tamuşbeg hanzary üç gedek dodoklaryny degirip aňarsyna geçirdi. Ýöne oljudan biriň öz paýymyz bar. Sabitegin başatdy. Tamuşbeg dowam etdi. Onsoň ummasyz bir zat diläýmeginden ýa-da bitmedi kıyın şert koýaýmagyndan heder eden Seljuk begi oň sözüni böldü. Onsoň sultan size men agramma diň tylla wada berýär. Tamuşbeg Sabiteginiň şepiklice gögüresini howluk mansyňlady da Seljuk begini tarap egilip çoğup gelen gülküsini boğulup da oradan pişirdi. Sultan bärik iwermäge daýagrak nöker tapmadymy ka? Adaşan kendi tapýa. Oba bir wagt gözden ýitipdi. Köne kergen ýol bilen çölüň jümmüşine çümüp barýan ala ýabyly, ala telleli, ala horjunly kişiginiň keýpi kökdi. Ýaňyja çykyp gaýdan owasyny ol uly hazynanyň üstünden barypdy. Ol ýagyma, daglyk, çigil ýyllarynın üstünden ötüp harýadmy barar. Ýolluň o ýanky garryaly hazynalaryň görnäçedi garaşýanlar. Goýa depeden aşan ýerine ýene-de bir owanyň üstünden barajak ýaly Mahmud ibn Huseyn howlukdy. Depeden aşak iýinen ýaby badyny goşudyp barşyndan bir tydyrgyn ýorga geçdi. Mahmud ýabynyň urgunyna goşup ýugoşşo hiňlenenden duýmady. Gyş bilen ýa çaknyşdy. Gıngır bakışdy. Ol başyny ýakap goýberdi. Şol bir pikir inni görnä şirenji gerek. Kiçirek kuş sürüsü dek bolup oň beýnine gondy. İl içinde dile var adam kän o. Mahmud aýlany çenni zylaw çekmedi. Sar tüweri goltugyny peşmek gyzyp aly ýabylynyň gapdanyny geçip gitdi. Onunla munna toğulunup baryan peşmekler gödilli. Bu tupanyň alamatydy. Segel salamdan Mahmud'un 4 tarapyna sary şägeden gurulan diýwar gurşanlyk boldy. Aly ýaby ýoluny tapman götünledi. Oňa bir ýagdaýda gamçy salanyň peýdasy. Mahmud ýabydan düşdi. Uýondan tutup göwresiniň bir agramyny berip ýabyny öňe sürmäge ýananyşdy. Agramlar deňgelmedi. Aly ýaby ýerinden gozunmagy islemedi. Ýeriň päkiniň ýüdi ýaly ýetesi, agdy burun şägeden nuran Mahmudyň gulagyna neşter bolup sinjildi. Ýel göýe onuň helki pışyrdylaryny älim giňişligini niredenler bir ýerden tapyp alyp, getirip öz gulagyna dykýan ýaly. Su. Gyş bilen ýa çaknyşdy. Bu porsot kim çaknyşyk porsotudy. Bu porsot çöl bilen adam çaknyşypdy. Su. Gıngır bakışdy. Birege munun beter gıngır bakışıp bolmasa gerek. Su. Biregi ýutmaga çalyşdy. Bir daha
ýutmaga çalışýan diňe gaňar çöllü. Su. Biregi utmaga çalışdy. Bir yerde utşak golyanam çöllü. Adam utmoktan geçen utulmada kaýrly. Bu portat towtamak Mahmud üçin ölümdü. Towtadyň çökdüň üstüňe sary çaý gömjekdi. Ol uyony saptyrman ýabyny yeliň uğruna gördü. O ýoluny tutsun. Ýöne yere çökmän, gymylap durdy bolýar. Ýaby ýuwaşdan ädimläp başlady. Mahmud yel nira öwrülse, ýabynyň ýüzüne şo tarapy öwrüldü. Başgasy mümkinim däldi. Şondan başga ýeke ýol bardy. O ýol yere çöküp tümmege öwrülmekdi. Tupan giýjäniň ýaryna goly köşeşdi. Tägel halamdan bir jele gaýda goloy goltumda yel öwüsmedik ýaly boldy. Patrak de ýylladylar şöyle daşdy. Mahmud ýadawdy. Tupan bilen tutluşup onuň sütüni süýnüpdi. Ol zylawy ýöwüň sadygyň şahyna ýyltyp ödem düýbüne süýnüni. Götürt. Mahmud ýuwaşlyk bilen gözlerini açdy. Ol bu götürdüğünün nireden gelýänini bilmän esli durdy. Diňşirgenni. Eýesiniň oýunun nuny gören aly ýaby pışkırıp goýberdi. Mahmud tirtegine galdy. Aly ýaby gapdaryna hedir edip sadygyň pürüni çeýnäp durdy. Daş tögerek ümsemli. Sagda da çöl çepdedi. Diňe ýokurda mawy asman. Gün goşlup bolup barýardy. Mahmud ýerinden turdy. Hudaýa şükür. Eýeriň gaňjygatyny berkediligi suwly meşik aly horjun ýerinedi. Mahmud azyjyk suw bilen ýüzüni ýuwup agzyny saýkady. Horjuny alyp sadygyň kölegetine geçdi. Garry enäniň berip goýberen bir golça gogurmasyny öňüne alyp garbandy. Aňarsyna ýyl gonan soň ol ýerinden turdy. Ýoly düşmeli. Eger ol ýol bar bolsa, ýok bolsa tapmaly, ýaşamaly. Ýöne durmaly. Ýeke bolup şöl beýwanyna galmagyň howpyny Mahmudyň saçlarynyň uzyna çenin orna apdy. Bir çölüň içinden ýol gözlemeli, ýyl gözlemeli. Aly ýaby eýetiniň ýagdaýyna düşünýänlik ýuwaş okrandy. Mahmud eýeriň üstüne ornaşdy-da, ýabyny gün matarlygyna sürdü. Kaşgar günne orada galypdy. Demek Buhara gün matardadı. Has dogrusy, ol ýüzüni gün matary ýugurup, sag eginine tarap gyşaryp gitmeli. Şäge depeleri Mahmudyň hoguny bassy. Olar gorkunç däldi. Ýöne olar köpdiler, tükenüksizdiler. Olar köplüğü bilen Mahmudyň hoguny bassylar. İlki başta Mahmud üstünden aşan her depesi üçin elinek ağaza pısak bilen çılık salıp belli gidip gelýärdi. Onuň näçinji depeden soň ýol tapsagyny bilet gelipdi. Ýöne taýagyň güdündäki bellikleriň sany 40-dan geçdirdi. Ýola däl. Ýoda meňde ştady da gözi ilmän soň Mahmud bir pişeden el çekdi. Gündik depe çykdy. Mahmudyň sellesiniň aşagyndan syrygýan çägi gaçykly deri boýnunyň ýüzü bilen eşigine tiňip gidýärdi. Suwly meşik eýýäm ýart bolupdy. Hergedek meşigiň jürnügi agdyna ýetenne tamşanyp seredýän aly ýabam suw tapdy. Ýöne haçan suwa ýetişegiň näme biljek? Depäniň aňarsyndan öňünden guýy çykjagyny bilseň, meşikdäk suwy ýaba içiräýäňde bolardy. Bir zat ýadyna düşen Mahmud zylaw çekdi. Ol atdan düşdü-de, horjunyň gözüne elini sokup, ogurmaly golşany tapdy. Golşanyň agdyny daňylan köni ýagly syparyp, elini golşa sokdy. Ol aýatyna gogurmanyň ak ýagyndan doldurup çykardy. Barmaklarynyň uzyny, eliniň ýeňsesini ýokon ýagy öýdi ýalady-da, aýatyna tokgu ýagy atynyň agdyny eltdi. Aly ýaby ýetirigandy. Soňra ulyň dilini çykaryp, eýetiniň aýatyndaky bölük ýagy ýalap aldy. Mahmud ýene eýeri gondy. Şu zaga ýag aty ikisini agşama çenni suwdatmasa gerek. Oňa deňizem salkyn nişör.
Ýartym eşik suw bilen bolsa, bir çölle ýene bir gün sızasa bolar. Oňa deňiş belki, şol belki hem Mahmuda güýç berýärdi. Garanky düşdi. Goýa ýyllardan öňüniň günnüki mawy örtügüsi syrly nek boldy. Holha ýedigenler, holha da bagyr sogum ýyllady. Demirgazyk ýyllady dowmasa ýyllarlardan uğur tapmak aňsat däldi. Mahmud şonu da bir gözüni asmanyň aýyrman ýabysyny gysdy. Gije talkynny. Talkynny ýol açmaly. Ondan gijetine ýerdäki ýyllarlar, ışıklar hem gowy görnýär ahyryn. Inni Mahmuda her depäniň aňyrsyndan çopan goşunyň ody ýa-da çöl owasynyň ışıgy görnäjek ýaly. Daňa oly ýaby halis durdy. Dagy näme? Şäge toýununy sümürüp depeden depä darmaşmak teki ýolun ýören ýaly. Mahmud oýun içindäki äpet sadagy peýläp depeden indi. Ýabyny pürlük sadagy iýiltäp, öýde at keçäni düşünüp eýer ýatsany da uka gitdi. Mahmud günortanyň tüpüsüne üstüne günnüjüp oýandy. Günüň ýeti şögleti eşiginden geçip tenini ýakyp gelýärdi. Ol ýerinden turmaga da ýaltanyp bagyr bilen süýşenekläp göwresini kölige atdy. Biri kölege täzelikde süýşen bolarly. Sebäbi ýer gazgynny. Ol pyşagyny gyýnyndan çykaryp aldy. Kölege ýerde gazgyn şägäni gapdaly sürdi. Soň ýene esli gumy galyp süýşürdi. Sähel salymdan ol itiň sürenine meňdeş garym gadynny. Garymyň içi sowjakdy. Mahmud döşüni garymyň düýbüne ýaplady. Ol näçe uklamaga çalışsa da uku tutmady. Uklasa suw şedi gelen okdy. Ol uklap meşikdäki suw tyşytlamakçydy. Gözü açyk asmana teredip ýatyşyna bolsa, suw şedi gelýärdi. Suw akdak pikiri kellesinden näçe kowmaga çalışsa da bolmady. Mahmud ýerinden turup elini suwly meşige getirdi. Zuruk guluk guluk. Gannek gazgyn suw. Bokurdokdan ötüde teşnege ganrat bilmedi. Mahmud gogurdoklu golşany horjundan çykardy. Golçadak ak ýagyň hemmesini eli bilen syryp aldy da, ýumruk ýalyny bir demde ýudup goýberdi. Galyn ýagy. Ol ýabysyna ýaladyp, eliniň ýagyny sadagyň pürüne süpürdi de, ýene göwresini garma goýberdi. Suw hakdaky pikir akem kelleden uçdy. Şu wagt onun göwünde ähli suwlar meşikdäki ýaly gızgın bolup görünýär. Giýjüýlän ýüzüni gün matara tutan ala ýabyly ýene ýola düşdi. Ýabynyň ýükü azajykda bolsa ýeňläpdi. Ala ýaby diýişi bilen meşigi ýyrtyp, onuň içindäki galynja suwda döküpdi. Inni bugün çölüň içinde iki janylaryň alty ayakdan başga dayanary zat ýokdy. Gize tiz geçti. Megerem ben Mahmud'un ömrünü iň salt geçen gizelerinin biri bolsa gerek. Dagy näme? Her bir depe dırmaşaňda ähli umydyň gözlerinden çykyp patlap şäge gaçaýjak bolup durka. Ola bir gizemiş. Tutuş ömrüm tiz geçti gerek. Gize gowdy. Gize talkyndy. Gize Mahmud'un ýüreginde umyda uly yer bardy. Günnüz ıslady. Günnüz ýürekdäki umyt keçelip, iňňäniň gözüne dönýärdi. Dagy näme? Sadagyň düýbünni. Bagyryny ýere berip ýatan adamda nirden ulumyt bolsun. Mahmud Günnüzüň gazgynyny ýene sadagyň kölegesinde geçirdi. Kölege ýöne diňe bir kölegedi. Ol suw däldi. Kölege Mahmudyň zaýryk-zaýryk bolan dodoklaryna nem damdyryp bilen okdy. Dodoga nem gerekdi. Mahmud giýjüýlen ýola düşmek üçin ýerinden turmagy syrandy. Tawy petelen göwre diýen etmejek boldy. Gözler garankrap gitdi. Kellesini kölege sokup, göwresini güne taşlap ýatan ýabynyň hem ýagdaý gowdärli. Mahmud ýene göwresini ýere goýberdi. Yatmaktan peýda ýokdy. Ýöremegiň alazyny etmeli. Mahmud ýatan ýerinden horzuna ýerine ýetirdi.
Bokurja golçany horjundan sogurwallydy, elini sokdy. Golçanyň diwarlaryna galan ýağ eräp, düýbünni körjerip ýatyrdy. Mahmud elini şol ýagy ýağşy bulap çykardy. Ol elinin zorlanayan ýagy yalamakçy bolup boynuny süýnürdi. Şu pursat onun gözleri ýabynyň gözlerine düşdi. Mahmud nädip bagry bilen süýüşip, iki adım aralyk geçenini bilmedi. Ol ýagy bulan elini ýabynyň dodoklaryna getirdi. Aly ýaby eýetiniň ýagly elini hedir edip ýalady. Onun ullokan gözlerini şökle inennek boldy. Boyun damarları terpillep gitti. Mahmud'un gözleri damardan akıp barýan gan bilen bile tüýşenökledi. O damarlardan nem akýady. O belki Mahmud'un dağdan yetişecek nimdir. Mahmud pysagına gıynanan sogurdy. Birdem öňe tüýşip, ýabynyň boyununa elini getirdi. Janawar eýetiniň hyýalyna düşünün ýaly, kaýyrlyk bilen kellesini gapdala koydu. Mahmud pysagyň päkini damaryň üstünden ýöretdi. Ýeti päki damary dilip goýberdi. Mahmud damaryň dilinden ýerine jaýryk-jaýryk bolan dodoklaryny bassy. Gazgyn nem onuň bokurdugyny ýalap gitdi. Goýa büýüm onuň tutuş göwresini ýydarlap, ökçelerini ýetennek boldy. Mahmud bir gysym sary şägäni ýabynyň yarasynyň üstüne goýdy. Şägä singen gan lagtara bolup doňdy. Soňra ol biline guşagyny çödüp aldy. Ýabynyň boynunyň daşyndan 2-3 gedek aýlap berk daňdy. Olar ýola düşdiler. Göwreleri bir neme tap gelipdi. Mahmud ýabyna ýerine tirkep, giýjäniň ýaryny goly bir depäniň üstüne dyrmaşan mahaly, hol udokdy, ýylpyllap ýanyp duran oda saýgardy. Mahmud depäniň üstüne dyýdyna çökdi. Gözlerini okulap gaýta-gaýta seretdi. Şüge ýokdy. Ol otdy. Onun begencine şägäniň üstüne toğulanyp oýnasy geldi. Ýöne gorkdy. Oduň gözünden ýitmeginden gorkdy. Oýyň içine düşdi. Ody itiräjek ýaly. Mahmud depäniň üstüne ýöredi. Bu uzak aýlagly ýoldy. Ýöne hol uzakda ýanyp duran ot mudama gözüniň öňündedi. Mahmud ýanynlap oda goýuldy. Eger bir sopan oda bolsa, itin tereşdirmeli. Amur çölüň içine gizi sopandan başga kim ot ýakyp biler? Ya öýdi ýa adaşanyň birimi-ki? Soňky pikir kellesine gelen Mahmud tiskinip gitdi. Şopurzat ol hol aňyrdan üýürüp özüne tarap gaýdan itin sesini eşitdi. Ýa-da göwre ýeňirlik bir demaldy. Ol sopan goşunyň üstünden gelipdi. Näçe gün bäri dartyryp duran damarlar bir pursatda goşady. Diýerläriniň yskyny gaçan Mahmud ýere ýadyrly. Ýüzüne sowuk damja syçran Mahmud gözlerini açdy. Mahmudyň kellesini diýdiň üstüne goýan horja ýaşuly onuň gözlerini açanyny görüp, elindäki meşigiň jürdegünden aýatyna suw aktyrdy-da Mahmudyň dodoklaryna howlukman nemdamdyrdy. Boğazına ötön ilk nizdamzanyň lezzeti göwresini ýaýran Mahmud horja piýadanyň ellerine ýapyşdy. Gözlerini hanasyndan çykara gelen Mahmud bu pursat meşigi tutuşlugyny ýuwdarly göründi. Howlukma ogul, howlukma. Ýaşuly öz başyna hümürdäp oturşuny ýene aýatyna tuýdy-da Mahmudyň dodoklaryny ýetirdi. Soňra ol aýaty bilen onuň ýüzüni alkymna sypap goýberdi. Meşigiň dıkyny dıkyp eginden atan ýaşuly Mahmudyň goltugyna girip gop berdi. Şepiksize ýaşuly Mahmudyň göwresini egine atyp goşa geldi. Oýuň içine tarap udalyp gidýän agylly müň töwere goýun rügesi gäw şalyp ýatyrdy. Agylyň agzyna goly gazylan merthananyň öňünde ot ýanyp durdy. Çopon Mahmudy oduň golyny taşlanan galyň keçäniň üstüne ýatyryp, ýeňsesine 3 tany ýatsy goýdy. Onuň kellesini dik saklap, bilýänligine göz ýetirip, meşikden käse suwuýdy-da Mahmudyň dodoklaryna ýetirdi. Mahmud howlukman suwurtlady. Onuň şu käsejikdäki kiçijik bir köl ýaly bolup duran suwy
dem tarımda sokko soğrayat gelýärdi. Ýöne gorkýardy. Howlup suwy ýere dökürnip gorkýardy. Käsäni boşadan Mahmudyň kellesini ýasga yaplan ýaşuly yeňillik bilen ýerinden turdy-da, "Ha, beýledi." Ýüzüni sortturup duran aly ýabyň zırawundan tutup oýun içine çekdi. Oýun ortasyna guýuwady. Ýabyny suwa ýakan ýaşuly ýene depäniň üstüne durmaşdy. En şowunyň ýadygyly süňüne ornan Mahmud süýüz uklap ýatyrdy. Goja merthanadan alyp çykkan köneje ýorgonyny Mahmudyň üstüne ýapdy-da, öýde gapdalla. Şepiklice göwresini ýukojuk doňyň aşagyna gizläp gyşardy. Mahmud itin ýürýän tezin oýunyny. Gün goşluk bolup barýardy. Agyl boşdy. Daňyň ümüş tamşyna sürüýüni gezige çykaran ýaşuly çopon bu wagt çolugy bilen bile mallary uýdun soýakýardy. Ullokan kelleli ala köpek taýdyp oýun içinden çykjak bolýan gär geçini kogalap getirip ýene sürä goşdy. Mahmudyň suwdan ganan aly ýabysy "Ha, beýledi." Sagyň pürüni güýmenip durdy. Çopon ýabynyň eýerini aýryp aýagyny duşatdy. Mahmud horjuny gözledi. Aly horjun gapdalyna ýatyrdy. Ol elini horjuna getirdi. Petde kagydlaryň arasy sary şägerden doludy. Mahmud horjuny boşadyp şägerini kakdy. Soňra kagyd pettelerini hem şägerden arasylap ýene horjunyň gözüne ýerleşdirip başlady. Ol bir işe gümra bolup oturşuny çoponyň ýeňseden geleni duýmady. Mehman oýanyňmy? Mahmud tiskinip gitdi. Ýaşuly sokoýuny çykaryp düşegiň üstüne geçdi. Gapdarlaky saçagy üstü basarly şäýine ortaga düşürdi. Ullokan käde çaý uýdy-da, içine ýumruk ýaly gogurman oklap kätäni Mahmudyň öňüne goýdy. "Hany mehman, bir ýürek sölig edin. Köp wagt bäri adaş berene meňdeýäsiň." Larjym bolup oturan Mahmud diňe başatdy. Mümkin kimdir bir üçin onun çölle adaşyp geçiren günleri o diýen köpem däldir. Ýöne Mahmud üçin o tükönmejek bakylykdy. Ol şo bakylygyň arasynyň ýoluny entegem ynanman oturşuny gapdarly ýatan agaç şemşa ýerine getirdi. Çaý çorba oň bogozyny gyzdyryp gitdi. Diýmek o diýridi. Ýumşak çöregi işdämen agduran Mahmud diňe şu wagt başyndan azal apatynyň sogrununy düşündi. Mahmud käseden boşadyp aňyrty düşürdi. Çaýly käseden howlukman uğurtlady. Şat maňrerini oturan ýaşuly çopony bir ýakymly faýdat geldi. Diline söz gelmän. Diňe gilgir boňdy. Çoponyň ödillerini, mehman uğur nirädir? Buhara. Ýekece söz Mahmudyň agdyndan doğrudan çykdy. 3 günnäp düňle çölle dymyp giden adama soň ilkinji söz aýtmak kyn düşýär eken. Ýaşuly başyny ýaýkady. Buharaň ýoluna ýetleje gyşyryp süňgüli. "Hany akem demdiňiziň al, galanyň bir ilajy bolar." Mahmud diňe başatdy. Dymışlyk ýene çopon boldy. "Özüň niräň adamy bolarsyň?" Mahmud bir neme ekezlenip höwesçe jogap berdi. "Aslyma Barskanyn ýaşuly. Barskanyn niýsene?" Şalaja ellerini çarpyp goýberen çopon ýeke dyýdana galyp sözüni dowam etdi. "Guş ýamany sagızdan, agaç ýamany azgan, yer ýamany gazylan, ýurt ýamany barskan diýilen ýerden ekeniňde." Mahmud gözlerini alyp horjuna tarap aýlap goýberdi. Ol adaşyp ýene bir hazynaň üstünden gelýärdi diýen. Ol gep güldäýänni. Delije gep gurrun bolsa, asyl çölüň orruk ortasyny çoponnanam eşitip boljak ekeni. Mahmud elini horjuna uzatmagy gelişikli görüp, duruşy bilen gulagy görüldi. Düňle çölüň içinde täze tökütdeş tapylanyna begenen çopon dowam etdi. "Bir sgandy bolmasaň, bir ýaman ýurdun şatsyny görmeseň, bir gün şölle adaşyp aman paýmak başardyp durasam ýok. Şölle adaşyp diýer tapşak bolsaň, onuň özünden hem ýoğuz bolmaly.
Şölle adaş börkä öz başyndan nähil howpun iňeni şu wagt aňyna ýetennek Mahmudyň ennamy jigläp gitdi. Şu wagt ýol ýodan gözlegi bilen muňa kän bir ähmiýetem bermedik bolsa näçek. Inni bolsa o çopon goşunyna ýadyryp ýaýrap otyr. Holha oýun içinde 2-3 adam hadel tutuş türüň suw ýakyp duran guýy. Mahmud şu pursat özüniň nähil howpdan halas bolundygyny doğruluğu bilen düşündü. Ol elini horjuna tuttu. Mehmanyň horjundan kağıt galam çıkaranyny görüp çopon ýerinden gowsunyp gitdi. Mehman, "Siz alim adam ekeniňiz o." Mahmud salajaýlyrdy. "Ýok, men alim däl, siz alim." Çopon düşünmedi. Mahmud dowam etdi. "Siziň ýan kaýdan bendiňiz hiç bir alimdan eşitmedik sözüm bolan üçin men onu ýadyp aljak bolýan." Çopon dyzyna şapbatlap güldü. "Mehman, dilime gelen bir bent şygyr üçin maňa alim diýjek bolsaňyz, onda siz o sözi kän aýtmaly bolsaňyz." Begenjinden Mahmudyň göwresine galpyrly doldy. Bu sözler ýöne bir bady howa sözler däldi. Bu sözler özüne juda göwüni ýeticilik bilen aýdylypdy. Ol kağıt galamny taýin edip oturşyna çopony meşe berdi. "Hany bolmaňyny?" Çopon taýagyny öňüne kese batyp oturşyna goýa çarajadan aýdyma hiňlenýänlik söze başlady. "Taňryny ögerin, bilimi ýygaryn, göwnüme ödügerin, niýetim düýürlenir." Mahmud kağıdyň ýüzündäki çäge dänejiklerini üfläp goýberdi. Ýaşulyň ýygy bilen haýdady. Çoponyň dilinden sypan 4 setir 4 sany kerwin hatardek bolup ak kağıdyň ýüzüne ýerleşdi. Yine yüzler şeýirlerden 4 setirin her bir harpynyň, edil kerwiniň her bir düýesine urulan ýükün gymmaty ýaly gymmatynyň boljagy barady. Bu wagt Mahmud pikiremeden okdy. Ýöne Allah onuň ýüregine bir zady goýupdy. Gyzyla gaplaýmaly sözler ýele gitmellerli. Olar kağıda ýazylyp, ömürleri ýyllara siňip gitmeli. Çopon dowam etdi. Ozal ýaşan erenler, erler, hüner bilen bew. Olar bilim bilen daş, köp öwüt galypdyr. Köňlüm şolar bilen sagy. Mahmud ýazýady. Çopon dowam etdi. "Mehman, siz bir bilge kişi ekeniňiz. Biz de bilge kişini ey tut. Onuň sözüni diňle. Mertebesini öwrenni, oňa amel et diýilýändir. Eger bilgeler bolmasa, yere ekilen hiç zat gögörmez. Köňüllerimiz öňkü bilgeleriň sözleri bilen şypa tap ýaşaýar." Mahmud ýazýady. Çopon birden öňündäki taýagyny gapdara taşlady da Mahmudyň ýüzüne çiňerildi. "Mehman, siz nirede okap bilimli bolduňyz?" Mahmud bu sowala kağızdan ýüzün sowman jogap berdi. "Ilki Sakiye, soň Hamidiye medreselerini okudum. Soň Bagdada gidip bilim alıp geldim. Gelibem 8 ýyl oğluna okutdum." Çopon elini sarıp goýberdi. "Aperin. Hedretim ollam." Mahmudyň galamla el doňup galdy. Ol musaýyl gardy. Göwnleriň deňdigini. Oňa adamlar hedretim mollu diýýärdiler ahyry. Çopon inni düýbünden başga hörpden gopdy. "Mollam, men diýen zatlarymyň hey bir zady peýdasy degire diýäňizmi?" Mahmud kağıt galamy gapdaly goýdy. Sowal gaty göni goýulupdy. Oňa jogaby da göni bermeli. Mahmud entegem düýbünden ýadaglygy ösmedik gözlerini ýaşulyň gözlerinde gurlady. "Erdem başı dillipdirler. Ýaşuly, men ýazýan zatlarym dilimi saklap galar. Dilimiz şu kağıdlaň ýüzünde galar. Üýtgemez. Iň esasy ýitmän saklanar. Dil dursa millet durur, millet dursa ýurt durur." Ýaşuly iki eline diýrenip göwresine gop berdi. "Mollam, siz azadyk diýiniz alyň. Men erkej öldürip size ganlyja şor geçirip bereýin. Erkes eti em bolar. Erkü eti yel bolar diýipdir könülemez." Eýem ýerinden turan Çopon, gyýnyndan çykaran pysagynyň
tıyığına başam marmağını basıp, on yitilgini bağırlap duruşunu sözünü devam etti. Yazma oğullam, bıçak näçe yitip bolsa da öz sapını yoğunmaz. Mihmanın kağıt galama elini ududanını gören çopun, pes sayıca hinglenip süre tarap yönüldü. Yaşıl çopan ertesi gün bilen Mahmud'un meşigini sudan doldurup, horjununu çopan çöreği bilen erkeç kovurmadın salıp, Buhara yoluna çıkarıp koyverdi. Alıp söyünüzü tögöş gününü. 1071-nji ýylyň awgust aýynyň 26-syna, hepdeniň ganyny günü, Beýik Sultan Alparslan goşunyň öňünde Allah münajat etdir. Ya Rabbim, seni özüme wekil edýän, beýikligiň öňünde başymy ýygýan hemde sen uğrunda tögöşýän. Ey Tanrym, niyetim halisdir. Maňa kömek et. Sözlerim yalan bolsa, meni gazabyňa duçar eyle. Goşunam Sultan bilen dua edip, amin nipdir. Bu duadan soň Alparslan goşuna, men Taňra özüni bagş edenler ýaly sabyrlydyryn. Hemde zanyny howpa salan gazylaryň başyna durup sögüşekdiryn. Eger Taňrym onuň garaşym ýaly meni ýeňşe getirse, öňümizde gowy günler bolar. Eger tersine bolaýsa, mälik şan tagta çykaryp, oňa tabiň bolmagyny wekil edýärini bildiripdir. Eskerler gulluk sultanım diýip jogap beripdirler. Sultan Alparslan eskerleri bilen bile juma namazyny okudy. Ol perraş namazlygy ýygnaýança garaşdy da, gapdallaky tümmüň üstüne çykdy. Sultan tümmüň üstüne aýaklaryny giň taşlap duruşuna gözüni goşunyň üst saçyr uzaklary aýlap goýberdi. Ene sultanyň 15 miňlik goşuny onuň diýjek sözüne garaşyp dur. 15 miň göwre, 15 miň ruh, ýani 15 miň sany bölek onuň öňünde durdy. 15 miň bölege baş bolup söwüşe girmek howpludy. Onda da özüňden sany onlar çetse artyk bolan duşmanyň garşysyna çykmak ýeňiljegini boýun almakdy. Egerde ýeňşe sähelçe umydgar boljak bolsaň, şu 15 miň bölekden bir bütegi ýumruk ýatamaly. Sultan Alparslan şol niýet bilen tümmüň üstüne çykypdy. Ol sag elini ýokary götürdi. Eskerleriň gowry ýatışdy. Sultanyň ýogy sesi goşunyň üstü bilen tolkun bolup ýaýrap gitdi. Batyrlar, biz näçe az bolsak bolaly. Olar sultan sözüniň şu ýerine sag eliniň süýüm barmagynyň urumlullaryň ýerleşýän tarapyna gitdi. Näçe köp bolsunlar. Bütün musulmanlaryň bizim üçin dua edýän şu pursatyny özümi duşmana garşy söwüş oklaýaryn. Ya yeňerin, ya da şehit bolup cennete düşerin. Kim meniň bilen bolsa aýryma düşdün. Aýdyna dolanjaklar ýola çykdyr. Bir ýerde buyruk berýän sultan ya tabiň esker ýokdur. Allahdan başga sultan ýokdur. Bugün men edil siziň beriňiz ýaly eskerdirin. Alparslan sözüni soňlady. Eskerleriň gözlerini o düşkün oklaýady. Beýik sultanyň hut öýüdi olara baş bolup söwüşe girmeksidi. Sultan serkerdeleri töweregine ýygnady. Afşin beg, Aytegin, Savtegin, Göwheraýyn, Sanlyk beg, Taraň ogulu Ahmet, Mansur beg, Süleyman şah, Şawly Sakow, Porsuk beg, Artyk Hazyp, Tutok Hazyp hemmeti sultanyň garşysyna gol gowşup durdular. Sultan söwüşüň biçigini sözdi. Deň bolmadyk söwüşde bir hile pirimi ulanmasaň, bar güýjüň bilen maňlaýdan urup netije alyp bolmajakdygy herkese düşünüklidir. Alparslan goýa ilkinji gedek görýän ýaly terkerdelerini birin gözden geçirdi de söwüş tapşyrygyny berip başlady. Artyk beg, Tutok Hazyp, Porsuk beg, siz atlaryňyz bilen şep kanatda bukuda garaşarsyňyz. Siz söwüş madalgydan soň şep kanat bilen öňe okturylyp duşmanyň ýeňsine çykardyňyz. Adagdalan 3 Hazyp sag elini döşüne goýup başlady. Sultan dowam etdi. Süleyman şah, Mansur beg,
Sizin atlılarınız sağ kanatda depelerin aňyrsyna bukuda durmaly. Afşinbeg, Çağulu Sakov, Tarangoglu Ahmet Hazip, sizin sağ kanatda bukuda garaşardyňyz. Söwüşüň iň aýgytly fursaty bukudan çykyp duşmanyň üstüne topulardyňyz. Aýtegin, Sannykbeg, Sabtegin, Gowhuraýyn bilen biz çat maňraýdan zar bolarys. İlki sagdaklar boşatmaly. Soň gedek kılıjynky. Serkerler başa gidiler. Sultan Alparslan ýeňsedene öwürlüdi. Depesi gotaly ýaşyl çadyryna tarap ýöneldi. Tägel halymdan ol tutuş ak eşikli çadyrdan çykdy. Filandarlar sultanyň ýara gesaplarını alyp geldiler. Ýaýyny peýkamly sagdagyny ýygyny iten sultan galyjyna hemde gürdüsini ýerine tutdy. Ahir emiri sultanyň daýu garatyny ýedip getirdi. Sultan atyň şeklini barlap gördü. Howlukman atyň guyrugyny dügdüdi, aýagyny üýüňe ýetirdi. Ýaş ýigitdek togudyp atyna çykan sultan esgerler tarap öwürlüp sargyd etdi. Esgerlerim, eger şehit bolsam, egenimdäki bu ak libas meniň kepenim bolsun. Şo pursat meniň ruhum asmana galar. Şonda siz mälik şan tagta çykaryp oňa wepaly bolun. Eger ýeňişbirlik bolsa, öňümizde köp haýyrly günler bolar. Bu wagt gün öýle agypdy. İki goşunum söwüşe taýynly. Urum Kaysary goşunyny 3 bölege bölüpdir. Ol şep kanata Aliýatysyň serkerdeligine Anadol toplumlaryny, sağ kanatda bolsa Mikaphoros Brianoýsyň ýolbaşçylygyna urumly birleşmeleri yerleşdiripdir. Andronikosyň serkerdeligindäki esgerleri ol ýyzyp kömekçi güýç hökmünde saklapdyr. Aýtegin, Gowhuraýyn, Sabtegin, Sannykbeg ýaly serkerdeleriň öňüne düşen Alparslan duşmanyň gönüm maňlaýyndan zar bolupdyr. İki tarapyny deňlen Seljuklaryň gylyç uruşy aýrganyşdy. Sultanyň sözleri olaryň gulaklaryna ýaňranyp durdy. Ya Allah, urha ur, çap ha çap. Wagşy gıýkyrlyk bilen özlerini götergüleýän Seljuk eskerleriniň gylyç iýinlerýän elleriniň hereketini gözýilen okdy. Seljuklar Rumluların satmaňlaryna süsňäp girdiler. Birdenim Seljuk atlylary ýuwaşlyk bilen ýoksogurlap başladylar. We Sultan Alparslanyň pirimidi. Şu wagt ýyda çekilmeseň, kellen gazynyň duşmanyň uly güýjüniň gasasyna düşmek ahmally. Seljuklary gaçlyga taýip eden Rumluların ähli güýji olaň ýydy bilen daş ýüşennek bolup gaýdypdyr. Şeýdibem bu uly goşun öz gabaryny öz gazypdyr. Afşinbeg bilen Çağulu Sakowyň atlylary duşmanyň üstüne deň dökülüler. Sağ kanatda maslyga degýärdi. Tomsoň ysy wafy gylyp ýetşek ýerine ýetipdi. Maňlaýyndan syýrygýan der gönü gözlerine iýinýärdi. Derini süpürmek üçin ünsüň sowaýsaň, duşman gylyjy öňe çökdi. Alparslan şep kanatdaky artık begin tutok hazipdir porsuk begin atlylaryny öňe sürdi. Seljuk atlylary sultanyň tabşyryşy ýaly şep kanaty tutuş syýryp geçdiler-de Rumluların ýeňsedinden aýlandylar. Rum goşunynyň ortada galan eskerleri alaşdyrdy. Goşunyň üç tarapyndan kerçäp orta türnýän Seljuklary olaryň ne gylyjy ýetdi, neden aýdasy. Şeýdip 200 miňlik Rum goşunynyň epesli bölegi zerur mahaly söwüşe goşulyp bilmeýän galdy. Alparslan töweregindäki atlylara baş bolup öňokturly. Aýtegin atyny debdirep onuň ýyzyndan ýetdi. Sultanym, özüňiz goraň, öňe dydamaň. Onuň sesi goh galmagalyň içinde ýetip gitdi. Şo pursat Rumluların şep kanatyna söwüşýän guzlaryň serdary Tamuşbeg atlylaryny söwüşden çykardy. Tamuşbeg gara çykyp söwüşe syňlap bir pursat durdy-da atlylaryna baş bolup Rum goşunynyň üstüne gaýtdy. Goýa agyr pahny gelip böwrüne urulan arabadek Rum goşuny sağ kanatyna tarap leňgaratdy.
Alparslan Rum goşunynyň sağ ganatyny ýöne ýere boş goýman eken. Göýe ýyrtylan içegeden çoğun nezafat ýaly düşman goşuny şol boşlukdan çoğup gasyp başlady. Eger dört tarapyndan gabyran bolsa, onu düşman eşgeri alaşdyrlykdan enteklerem gylyç terip dikleşjekdi. Şoňa şu wagty gaçan düşmanyň peýdaly kişi ýokdur. Şo pursat ol belki öz batyr ýetgerlerine de peýdalydyr. Ýökse götüren düşman ähli goşuny dogulsalýar. Dogula düşmek ine ýeňilişe eltýän zat. Dogul ýeňilişiň iki taýy. Düşman dogula düşdi. Ine Rum goşunyny dolandyrmak mümkin näli. Aýtegin atlylaryň Sultan Alparslan'yň düşmanyň aralygyna sürdi. Öňüdiňe Seljuk atlylary bolup duran Sultan atynyň başyny şadaran tarapy gurdy. Şegoşuň akbaly çözülüpdi. Dünýäniň ortagy Balasagun. Mahmud ibn Husayn sagaman özüni Buhara atdy. Ol şäheriň Günnowar derwesinden girdi. Gulmatar derwede goly kerwansaray derleşdi. Onuň Bagdada gitmek hyýaly bardy. Bagdada olar kerwan Gulmatar derweden çykyp ýola düşýärdi. Togrulbegiň Bagdada eýelip, onu özüniň ikinji paýtagtyna öwrenine 10 ýyl bolupdy. Togrul sultanyň ýok bolup, Dağıtı Alparslan'ın geçen haberde Türkistan'ı yayraptı. Dağıtı sultanyň geziri Nadamülmük'ün reyde Bagdat'ta medreseler açanlığı. Şol medreselere moğolda gerektiği barda haber Mahmud'un kulağına iyipti. Ol 8 yıl oğlunu okudup görüptü. Şondan başka onun başarayan işem yoktu. Doğru ol 15 yıl beri iyilişine ayrılıp, İrin dilindeki dil sözler toplap gördü. Ha onun alı hurcunun bir gözü kağızlar denene pük görüp dur. Belki onun bu kağızları toplap bir kitap yazmak fikri hem Bagdat'ta malaşar. Bagdat alimlerin üyüşün yeri. O yer hemedana, asbıkhana, reye oluyor. Alimlerin, şahirlerin toplarını şehirlerin üyüşmüğü. O yer var gadıklı dünya. O yer var sarlı dünya. Mahmud'u şu sıra tarap çekkiyadi. Ol alı yabısı, alı horcunu, alı tellesi bilen şol sıra tarap bariyadi. Yöne onun yüzüğü yeni de var bitirmeli işi vardı. Onun yer yüzünü nirede kimin yaşanlığını, nirede nemenin bardığını bilip, şolların ehlisini kağıda geçiretiliyadi. Doğrusu şu fikirler onun ömrünün manisi olup, onun özü şu fikirlerin kaptanına yüzüğü yaşap yürünüyordu. Yine yapyanı kervansaraydı. Bulgar şehrinden giren kervan yük yazdırdı. Mahmud kervansarayın küçücük otoğununa oturuşuna, şol kervanını girenlerin tiyizecek yerleşip, kervansarayın içindeki çayxana üyüşörüne garaşıyordu. Bay şu yerde sökvet kadar o. Kervan maşılar gep vururun öyücük ahırı. Şopurdotun füyücütü göğününe ornan Mahmud gözlerini tizip koyverdi. Ol bir gerek Kaşgarda çınmaşından gelin kervanın adamlarını tökvet edipdi. Dengizin aňartyndaky çapakda ýugurdy. Dengiziniň bär kenaryndaky ýugurdyň mekanlary, türküýleriň toplumlary, ýalyndy çöllükler hakynda ol şolardan köp täkin zatlar eşdipdi. Soňra Balasagunna ol Demirgazykdan Tatar Fehra tarapyndan gelen kerwana sataşdy. Tatar Fehrasy, Başkırt Fehrasy, Urtuş Zülgötü, Demirgazga tarap hem türküýleriň mekany uzulup gidýän ekeni. Şonda şol kerwannäki adamlaryň biri Artyş Zülgötünden aňyrda çöllük, onuň aňyrtynda bolsa, diňe aýallar ýaşaýan bir ýurt bar diýip gurrun beripdi. Mahmud bir gepe inanjagyny bilmän iki jahana uğrasy bolup galypdy. Ýöne kerwan şu tarapdan geldi ahyry. Ondan o kişi näme üçin inanmajak? Dünýä bolsa giň. Bir giň dünýäde her hili geň taňarlyklaryň bolmagy daşdyr. Mahmudyň şu gün dünýäni bileti gelýärdi. Bilibem kağıda dünýäniň suratlaryny çekedi gelýärdi. Dagyň, oýun. Ýabynyň suratyny çeken ýaly.
Goý adamlar dünýäniň nähilligini bilsinler. Onuň üçin dünýäniň nähilligini Mahmudyň özüniň doly bilmek gerekdi. Ol eginini ala donatyp, birini guşadydy, çaýhana ýöneldi. Çaýhanada adam azdy. Ýöne tägel salymdan bir ýerin gyzan bazara dönjegini Mahmud bilýärdi. Kerwen ýüküni ýazdyrar. Attyr diýleriň öňüne otym dökerlerdi, adamlar çaýhana ýüşerler. Mahmud çaýhanaň töründäki giň sekiniň bir burçundan ýeredindi. Bir şäýnek çaý ýuňnaldy. Onuň pikir edişlik boldy. Çaýhananyň mereketi tiz artdy. Sekiniň üstü adamdan doldy. Göýök çaý, melemyslyk çörek, ýa-dowlugam sowjak, açlygam. Mahmud oturun ýerinden nira gulagyny ögürse, şo tarapdan del söhbet gelip durdy. Dagy näme? Göýök çaý diller açýar ahyry. Ençeme günüň ýa-dowlugundan soň dy defip, öňüne bir şäýnek göýök çaý alan kişiniň söhbedim süýzi bolýar. Mahmud goltuğundan kağıt galamyny çykardy. Bir söhbeti ürküdäjek ýaly bolup, gymyllaman oturşuna çaýhananyň içinde dören täsin bir gugulladyn salýady. Kerwen Buhara müňüşligiň jendiň üstünden Bulgar şäherine gelipdi. Muňa şüge ýokdy. Guloklardan gugully ýumagynyň bir ujuny tapyp alan Mahmud şol ýumagy çözläp başlady. Bulgar Abeskun deňiziniň goýundaky şäher. İtil derýasy. Şo ýerde deňize uýýar. O derýa Orflyň ýurdunun gaýdýar. Suwy baly köp derýa. Derýanyň aňyrtynda gypçaklar ýaşaýar. Bäher tarapda bolsa, gypçaklar bilen bile oğuzlaryň mesken tutan ýerleri. Mahmud gezi ýarym boluberende çaýhanadan çykdy. Ha Buharanyň arasy asmanyna ýyllarlar setir ak nokotlar bolup, çar tarapy ýarap gidýär. Ak ýyllardan uzalyp gidýän ýollarynyň her biri haýsy bolsa bir ýylyň üstünden geçip gidýärler. Çar tarapy ýarap giden ýylları bir-biri bilen herçede bolsa habarly diýen kerwenler ýerde edil şol asmanynaky ýyllar hatarlary ýaly bolup süýşüp ýörler. Uly şäherler, uly ýyllarlar, uly şäherlerde kerwenler ýük ýazdyryp demdin salýarlar. Dünýäň çagyny ýaýýarlar. Edil uly ýyllarlaryň älime has artygyrak şöyle talyşýaly. Mahmud şu pikirleri kellesini aýlap barşyna kireni alan otogynyň gapysyny itdi-de, goltuğundan galam kağıdyny çykardy. Ol ýazmaly. Kän zat ýazmaly. Bir hepdeden Buharadan Bagdad tarap uğralan kerwen ýola düşdi. Kerwene goşulan aly ýabyly, aly telleli. Eýeriň ganjygasyna aly horjyny bökdüren kişe hiç kim aýratyn ünswerem durmady. Bu aly ýabyly kişi Mahmud ibn Hüseyin ibn Muhammed'di. Ol Bagdady boyun egdirmäge barýardy. Onuň ýaragy aly horjunlydy. Onuň ýaragy sözdü. Buharadan Bagdada baryan diýmek dillan sat. Ýöne bir ýoly kerwen bilen aşyk bolmak dünýäniň ýarsyny gezmek göredeňdi. Dagy näme? Kaşgardan Bagdada dünýäniň ýarsy saýylsa, aňyrda da beýlek ýarsy galar. Kerwen Buharadan Merwe, Merweden Tusa, Tusdan Nişapyra, Nişapyrdan Ereýe ýaşdy. Indi Bagdad taýgatym ýer dedi. Argyn kerwen 8 bazarly, 8 kerwen saraýly Ereýe girdi. Bir şäher Seljuk Türkmen döwletiniň paýtagtydy. Alparslaryň köşkü şu şäher dedi. Bir uju Kaşgardan hem günnäwere öten türkü halklaryň beýleki uly Ereýeden hem Gulmatara geçip gidipdi. Kerwen Ereýe giren ýerine kerwen saraýly ýük ýazdyrdy. Mallar ýorulupdy, adamlar argynly. Mahmudyň ähli işlegi ýatyp gow uksyn almakdy. Narhyny töläp kizik otogyň wagtdan soňra eýesine öwürlen piyada ýa-da gowrasyny düşe oklady. O giz öýlenler içegeleriň zugurdasyna oýandy. El ýüzüni ýuwup, horjunna kağıtlaryny ýene-de bir gezek erejeledi. Donyny ýegirini atyp birini guşady-da, goltuğuna kağıt galamet alyp daş çykdy. Giň kerwen saraýyň ortasynda mal garalar üçin ýörüte ýerler bardy. Mahmud aly ýabysynyň ýanyna bardy.
Aly ýaby ony görüp kokurundy. Kerwensaraýyň ýumşat sulum hyzmatkarlarynyň biri ýetip geldi. Ýaba iýim bermelim agam. Mahmud iki tane mis teňgäni hyzmatkaryň aýygyny oklady. Arpa ýa süleber. Sugunam kebetme. Ol kerwensaraýyň törüni eýýäm, şowhuny artyp başlan çaýhana tarap ýöneldi. Kerwensaraýlar hemme ýerde meňdeşdi. Sebäbi kerwenler meňdeşdi. Ondan kerwensaraýlardaky çaýhanlaryň bir-birini meňlemän gitjek ýerleri ýokdy. Şonuň üçin çaýhananyň bozagosundan äden Mahmud Buharadaky çaýhana düşäýdim mikän ötdi. Entek tekeniň üstünde boş ýer bardy. Mahmud düşög geçip ornaşdy. Ýene çaý, melem yslyk çörek, şahana bat. Göýe du tagamlar kerwenler bilen bile aýlanyp ýörünýärdi. Ýöne bir ýerde bir zadyň welin üýtgeçik boljagyny Mahmud duýýardy. Ol bir ýerde gep gürrüňleriň üýtgeçik boljakdygyny duýýardy. Sebäbi bir ýere kerwenler başga ýerlerden hem gelýänler. Alys ýerlerden gelýän kerwenler diňe dil harytlardan däl, gep gürrüňlerden hem mas ýüklenip gelýär ahyry. Merwden ereýe çenni Mahmudyň dakalyşyp gaýdan kerweni hem gep gürrüňden dolup gelipdi. Olaryň arasynda täze gürrüňlerim, az kim ýüzü könelşenlerim bardy. Ýöne Mahmud üçin olaryň ähli täzedi. İlkinji gezek eşitýän gürrüňlerdi. Kerwen ýollaryna düşelgerdi, aýratynna Ferzuklar hakda kerwer sökbedi. Mahmud soňlyman turmalyga çalışdy. Sebäbi onuň ýolunyň köp bölegi Ferzuklaryň idare edýän şäherleriň üstünden geçmeli. Onuň nazaryny dikip barýan şäheri Bagdad, diňe demi daş ýarýan Ferzuklary daýanyp musulman ummatynyň baş şäheri bolup, dini başgalaryň öňünde sığynmanyrdy. Ferzuklar gaýdusy urusçylar diýmeden. Olar adamdy. Beýleki adamlara mahsus häsiýetler bulurdy ýat däldi. Mahmud esasan Togrul Sultan aradan çykan soň taht üstünde bolan dawalar geň alyrdy. Bu meselede Ferzuklar hem Kaşgarlardan üýtgeçik däl ekenine. Togrul Sultan öz dürýady bolman soň agasy Sagyrbegin kijijik gowy Süleymanyň tagta mirasy düşer belläpdir. Mahmud şu gürrüňi ilk eşdenine geň almakdan ýaňa tas gözleri patrap öňündäki çaýly käsirine gaçypdy. Ýöne tökbediň soň Sagyrbeg ýogulun soň Süleymanyň ejesini Togrul Sultanyň nikalap alanlygyny habar berýärdi. Bir işe aýal goşulsa, her hili ýagdaýa garaşaýmalygyny bilýän Mahmud ondan biraz ýynjaldy. Süleymany ýaş oglanjygy tagta mündirmek isleýän Togrul Sultan näle aýaldy. Aýala ol pursat ýurduň awat bolmagyndan oglunyň sultan uluny has derwäsdi. Wedir künduri enekim sultan ölen soň Süleymany reýe getirip tagta mindirin. Mahmud agdyna atan bir bölek nabadyny diýişlerle ogludyp ýudup goýberdi-de çaýly käse ýerine tutdy. Boş käseni kilimiň üstüne taşdan Mahmud ýene pikir etdi. Wedir künduri. Ene kime ýaş oglunyň tagta minmegine uly behwit bar. Ýurt Wediriň eline geçäjek eken. Ondan Sagyrbegin uly Alparslynyň köne Seljuk begi gutulmuşyň Süleyman akrar etmänlikleri geňemdäl. Alparslynyň goşuny bilen Merwden ereýe ýörüş edipdir. Ýöne 50 miňlik goşuna baş bolan gutulmuş eýýäm özüni sultan diýip öýlan edip ereýe gabapdy ahyry. Wedir künduri gutulmuşyň her ýagdaýda özüni aman goýmajagyny aňyp, Alparslaryň adyna hutba okudyp, ony kömege çagyrypdyr. Wedir'e gany bir begleri çakmışdyrmak başardypdyr. Höwüşde gutulmuş beg wepat bolup, onuň tarapdarlary ýeňilipdir. Geň ýeri, belkem geň däl ýeri. Alparslaryň sultanlygy ikrar edilen desine. Ol kündürüni yerlerine nazam mülkü Wedir'e belläpdir. Ine bary ýogy bir hil munan ozal şeýle wakalary duňgun ereýi. Bugün Mahmud ibn Hüseyni garşalypdy. Mahmud ereýin kerwensaraýynyň çaýhanasyna şu pikirlere gümrah bolup oturşuna, gapdalyna gelip çöken garayagy horja piyada
aşaklyk bilen göz aýlap goýberdi. Gaty asy ýurtdan gelen bolarly. Eti urap hamy garalyp gidipdir. Kerwansarayda başga da düşlän kerwanlar bady. Belki bu horza piyada şolaň birindendir. Mahmud oňa tarap ýögürldi. Haýsy dille gürleşýägini bilmän täginni. Bu töwerekde partili ýörgünni bolan soň, ol garaýagy piyada düşünürdi diýen umytlaryny parçalady. Nireden gelip nire barýaňy sakallar. Horza piyada düşündi. Onuň setire ak dişleri görünüp gitdi. Berberliň ýurdundan bir naşapra barıp aýtmakçy. Mahmud ýarpy göwresini horza piyada tarap ýögürdi. Berber ýurduny ýerde bolýar. Horza piyada ýelgek sowap gaýtardy. Hebeşilen aňarsynda. Hebeşiler nirede? Zeňgilerden aňyrdy hebeşilerde. Gürrüň hörpüni dogry ýydarlasaň Mahmud bu piyadadan inni zeňgileň niredigini soramoldy. Ýöne onuň bu soragy dowam etmäge bir wada bogunysmady. Onuň ýagdaýyna düşünen garaýagy piyadanyň aksy işleri ýene de onuň galyň doduklarynyň aňarsyndan zyklap gitdi. Zeňgiler Ýemenliň aňarsynda. Ýemenlilerden bäri bolsa reýeşenni o diýeni doktor. Mahmud goltuğundan galam kağıdını çıkardı. Horza piyada çay çöreğini ip bolup durup gitti. Mahmud ak kağıdın yüzünde bölük bölük yurt deyin çılıklar çekiştirdi. Ol her bölüğün içine yankı horza piyadadan eşten yurtların adını eşten tertibini yazdı. Bir işe gümrabıl oturuşuna ol gara taşlı, füyürü yüzlü, mölügül kişinin kaptanı geçip oturunam ağmadı. Täze gelen şala ardını. Mahmud kağıdın kellerini götürdü. Uzun gara taşlar yegine düşüp durun. İyinse burunlu mölügül adamın keşfi onu ne tanıştı. Ol odal onu da Kaşgar, Buhara tevitlerini beyri keşipli adımlar duşmanını. Mölügül piyada Arapça gürledi. Ne mi yazıyam? Yönü şeyli. Mahmud'am ona Arap diline cevap verdi. Nereden geldin? Buhara'dan. Sen nereden? Şam'dan. Mahmud Şam'ın nere dediğini bilýärdi. Onuň göz öňüne getirişi, raqqyllaryň ýugurdynyň ötüp, Müsürün üstü bilen göni Şam'a çykyp bolýardy. Nätanış dowam etdi. Şam hakda bilesin gelýärmi? Mahmud başatdy. Nätanışyň süýri ýüzündäki iňçejik burnunyň darazyk hanalary ýellenip gitdi. Bir kümüşteňe bir aýdyp berin. Mahmud kümüşteňe çykarmagy ýetişmedi. Çaýhananyň agdyna iki tane serwadyň öňüne düşüp gelen murtluk piyada gaharna sandır edýärdi. Ha ol. Murtluk piyada sag eliniň süýüm barmagyny uzadyp Mahmudy görkezdi. Ha, kagyz galamam öňünde. Ol sesini kesdi. Serwadyň öňüne düşüp çaýhananyň töwerine ýöneldi. Mahmud töweregini garanjaklady. Özünün başga töwerekde öňü kagyz galamly adam ýokdy. Ol öňünde putrap ýatan kagyzlaryny toplap goltugyny galmakçy boldy. Ýetişmedi. Murtluk piyada gelişine ýeňsedi gally ýogyň barmaklar bilen Mahmudyň goşorundan penjeledi. Asyl paýmardyň inni. Inni üçüncü gedek ýolly kerwen talynýa. Sen ýaly birin ýollumyzyň suratyny çekip, garakçyla habar bermeýän bolsa, olar nädip birin bilen nereden haçan ýörejegimizi nereden bilsinler? Mahmud aň-taň bolup galdy. Gepini düşündirecek boldy. Bowazyndan ses çykmady. İki serwadyň her bir goltugundan girip ony gapa tarap idenekletip ýakitdiler. Murtluk piyada eline kagyzlary buloýlap olaň aýdyna düşdi. Serwadlaryň biri kerwansaraydan çykylan mahaly ýeňsedine gaňyryldy. Muny kaza ýakitmelimi? Murtluk piyadanyň agdyndan oty süredi. Ýok, göni köşkü. Munyň tembihini goý, baş weziriň öýüdi bersin. Mahmud bulan öýden syptyrmajakdyklaryna düşündi. Ere şäher garanka çümtdi. Olar köşke ýetdiler. Arz diwan intek ýapylmany. Murtluk diwanyň işine gödegçilik edýän gapy wekiliniň öňüne eline kagyzlar taşlady. Men Yunus kerwanmaşy. Soňky döwür üç gedek ýolly kerwenim talandy. Ol ýeňsezine ýögürlüdi.
iki terwadyň ortasyna duran Mahmuda ýerini tutdy. Ene, şu adam kerwan saraýda oturup adamlaň gepini diňleýär. Ol kerwan ýollaryny kagylaşdyrýar. Eger ýol ýan garakçylar bilen gatnaşykda bolmasa, bu zatlar oň nämetine gerek? Gapy wekili ýöňüne oklaryny kagyldaryň gatyny ýazdy. Ene bu kagyzy garaýagy piýadanyň gürrüňinden soň ýazylan zatlar. Berbereler, hebeşiler, zeňgeler, Yemen illeri, olar iltiýan ýollar. Gapy wekili ýene bir tagda kagyz agdyrdy. Bir Mahmudyň şapyrda kerwansaraýda belläp alandary. Bir hyradyň, gaznaň yerleşen yerleri, ýollary. Gapy wekili ýüzüne Mahmuda tarap ýugurdy. Bular näme? Terwalar Mahmudyň ellerini goýberdiler. Ol gurşup giden ellerini okulap duruşuna howlukman jogap berdi. Ýurtlar, ýollar. Gapy wekili oň sözüni berdi. Olar saňa näme üçin gerek? Adamlaň ähli ýaşaýan hem ýaşamaýan ýerlerini bilip, kagyzda suratyny çekerim gelýär. Näme üçin? Gapy wekili oturan ýerinden gowsup gitdi. Mahmud howlukman jogap berdi. Adamlar nirede kimin? Haýyr halkyň ýaşaýanlygyny, nirede dağ, nirede çöl, nirede suw bardygyny biler ýaly. Gapy wekili elindäki tagta kagda şiňirlip feretdi-de dodoklaryny ýazdy. Bir ýerde dağdy görnenok, ýurtlar, ýollar. Kerwan maşyn diýäni uruna bolsa, saňa näme jeda garaşýanyny bilýärmi? Mahmud sesini çykarmady. Gapy wekiliniň özü öz suwalyna jogap berdi. Dardan atarlar. Garakçylar ýardam berýänlere şondan pet jeda ýok. Mahmudyň dyýlaryny ysgynlaşdy. Gapy wekili Emiri Hazibi ýanyna çagyrdy. Eline kagyzlary tokkolap onuň eline tutturdy-da, ýuwşa pışırdap tapşyryk berdi. Gapy wekilini ün süren diňlän Hazip çala başatdy-da, gapydan çykdy. Gapy wekili bularyň hemmesini goňşy otaga geçirdi. Hiç ýerde az wagt garaşyň. Hökümdaryň şu wagt köşkde ýokdy sebäpli. Siziň ardyňyzda wezirler başynyň öz seredir. Garaşmak ulagy çekdi. Mahmudyň tutuş ömrü gözüniň öňünden geçdi. Ömrüniň manysy saýan işi indi onuň başyna ýetäjekmi? Üstüne de ýyle maskara edilip dardan atylmak. Etmedik işiň üçin. Terbalar gapynyň agzyna dimdik bolup durdular. Ýunus kerwan maşy keşelle kakýady. Hökümdar kerwan ýollaryna oturýan garakçylara zabun darýady. Garakçy ýaranlaryny tapmaga ýardam eden adama oň ýörüýte bayragym bardy. Şo baýragy eýýäm jübetine hatap edýän kerwan maşynyň keýpi kökdi. Hazip durup geldi. Olaň hemmesi wezir Nizam Mülküň huzuruna barmaly. Nizam Mülküň darazy kabulhanasynyň töründe pesdejik kürsüye çümüp oturuşuna gapydan girenleri howlukman sylnady. Orta boýly. Tellesiniň eteginden şal taşlar görünüp duran. Gür sakkally bir kişi ady Jahana Sultan Alparslanyň adynyň gapdaly bilen deň ýaýrap ýören adamdy. Mahmud bilen Ýunus kerulmaşy Nizam Mülküň 3 adım öňünde diýdipdiler. Wezir öňünde ýatan kagyzlardan ýüzüni göterdi. Aýtýanky bular. Gürrüň Mahmudyň kagyzlary hakdady. Ýunus kerulmaşy ellerini galgadyp Mahmudy görkezdi. Ene şoňky, men kerulmaşy, soňky döwürde 3 gerek kerulum taranny. Wezir ýuwşa etlerini. Oňa bu adamyň näme daxily bar? Kerulmaşy ýerinden gowsup gitdi. Bu adam kergun saraýda gep diňläp kagyz ýazýar. Nirede ýyl bar, nirede ýol hemmesini. Wezir sowalyny dowam etdi. Onuň ol garakçylaryň ýaran bolýarmy? Weziriň gepiniň hörpünden ol Mahmudyň arkasyny almak isleýän röýden kergunmaşy ýeginni ýygyrdy. Dağı näme? Ýogsa başga kime gerek bidatlar? Ol sözüniň soňunda weziriň öňünde kagyzlara tarap ümläp goýberdi. Nizam Mülkdamdy. Bir kerulmaşy üçin. Biwinäň ýa günäliň dardan
aslannyň tapawudy ýokdy. Ol öz bayragyna garaşýardy. Nizam mülk üçin bu oturan alet helleli, aly donly adamyň garakçylaryň ýarany däligi düşüneklidir. Bu kagazlarda garakçy üçin gymmatly maglumat azdy. Bu aly donly kişi garakçylaryň däli, ulama Abu Reyhan Biruni'nin ýarany nizam has jüpüne düşer. Biruni hem ömür boyu adamlaryň ayak basyp ýaşaýan dünýäsini ýasamak üçin kän jipa çekdi ahyry. O ýeriň üstüni 5 adamlyk togulagyň üstüne ýerleşdiripdir ahyry. Bu alat ýerli adamam, alim adamdy. Nizam mülk uludan demenally. Nähak ýere ulamaň ajalyna sebäp bolmakdan Allahyň özü gorasyn. Wezir ýüzüni kerulmaşa tarap ýögürdi. Bir kişi sizin o diýen adamyňyz däl. Kagazlardaky ýazylar kerweniň ýoluny saklayan garakçylar üçin näl. Bu adam alim adamy. Ol sözüni şu ýerine Mahmuda tarap sala başatyp goýberdi-de sözüni dowam etdi. Eger sizin kerwenleriňiz talanan bolsa, siz kerweniň goragyny üpsün etmegen gamyny. Öz güýjüňiz ýetmese, ar diwana ýutuň, kömek ederler. Wezir dymdy. Bir sen bile gurrun gutordu değildi. Kerulmaşy muňa düşündi. Ol howlukmany ýerinden turdy da baş egip durşuna götünläp kapydan çykdy. Kawulhanada Nizam mülk bilen Mahmud galdy. Wezir Mahmudyň kagazlarynyň arasyndan bir tagta kagazy soguryp aldy. Ol kagazda mejmeýanyň agyzy ýaly tegelek ýere Mahmud dünýäni ýerleşdirjek bolup san edipdi. Ol tegelek entek boş ýer ekenini. Mahmud şo boş ýerleri doldurmak üçin zan edip, şuň tas zanyndan elüdipdi. Nizam mülk sag eliniň süýüm barmagyny tegelegiň ortasyna getirdi. Bala sagun nire bolýar. Mahmud howlukman jogap berdi. Men dogulun ýerim. Nizamül mülk otogy ýanglandyryp loh-loh güldü. Her kim öz öýüni dünýäň ortasyna gaýap etse, onun ýeriň gyrak buzagynda kim ýaşar? Mahmud ýylgyrdy. Dagy näme? Boyunna atylan kement aýrylypdy. Hut Nizamül mülküň özü oň bilen mesaw gurrun edip oturdy. Wezir barmagyny tegerek suratyň şep gyrasyna uzatdy. Ýogsa da ine şu ýerleri. Ýabanlaň mesgeni, gorkunç adamlaň ýaşaýan ýerler diýip ýazyldy. Mahmud başatdy. Bulgar ýurdundan gelen kerwenden bir adam ona şeýle gurrun beripdi. O ýerde ýaban adamlar ýaşaýar. Howa sowuk bolan soň ýüzleri gözleri gyşaryp giden gorkunç adamlar diýip gurrun beripdi. Wezir barmagyny aýyrman dowam etdi. Sen kagazlaryň şo gorkunç adamlaň eline düşäýse, olar biri ansatçak tapyp, şolup gererli öýdüp gorkun okmy? Mahmud bu arada pikirim edip görmänni. Onu şagga der bassy. Bir ýagdaýdan weziriň öýe alyp çykdy. Ýeri bolýala, ara uzak. Dağdyr çöllen oly. Ondan gorkunç adamlar şu ýerde de az däl. Eger gorkulup ýörjek bolsa, Mahmudyň göwrüm giňep gitdi. Nizamül mülk eline kagazlar oňuzyp durşuna pes sajy etdi. Arakkylyň ýurdundan aňarda anada oly bar. Biziň Söwüşe diýen topragymyz. Onuň aňarda Hayrawan topragy, soň bolsa Andalus ýyly, eger ýalyp alaryn diýsen. Mahmud ady uzaklary ýaýran weziriň ýanyna kagaz galama güýmenip, oň wagtyny alyp durmagy özüne uksyp bilmedi. Nizamül mülküň soňky setirlerini ol beýnine ýazdy. Ondan inne bu pursat onuň üçin amatly ýagdaýa geçdi. Ol Bagdada barýar. Niyeti medrese molla bolmak. Şu wagt garşyna duran adamyň iki agyz sözi, ha dogrusy, iki setir gaty oň bar meselesini çözüp berjekdi. Mahmuda bir ýerden güýç geldi. Ol ekelenni. Allah hem tewekkülü halaýar ahyryn. Mahmud
şu kabulhana gireli bäri ilkinji gerek özi meşhur geri öýlendi. Sägel salymdan Mahmud garan köçe bilen düşlän kerwansaraýyna ýetip barýardy. Oň öksüzi ýeňil bolup ýady. Nizamul mülk oňa ähli kagazlaryny gaýtaryp beripdi. Gedir bir-iki jümle hatly ýene bir tagta kagazy hem Mahmudyň kagazlarynyň üstüne goşdy. O hat bilen Mahmud ibn Huseyn ibn Muhammedi Bagdadyň derwezleri açykdy. Kimde kerem bolsa şoňa är diýerler. Söwgeşiň ikbalynyň çözerin öňüne göz ýeten Sultan Alparslan demdins almak üçin ýaňy çadyryna giripdi. Oň agyr göwresini tagta tekiriň üstüne atanam şodu gölün. Terkerde Gowharaýyn kürsüp çadyra girdi. Bir bolmasy iş bolmadyk bolsa Sultanyň çadyryny terkerdäniň beýdip kürsüp girmejegi bellidi. Alparslan tasyrap ýerinden turdy. Gapydan giren ýerine ayak çeken Gowharaýyn habaryny bermäge bolupdy. Biýmeda edenim üçin günämetin sultanym. Gaty gyssaly habar bilen huzuruňda gelmeli boldum. Sultan gaty ýadygym boldy, sesi batly çykdy. Aýdy ber. Hoş habar buğuştajak adam dekdilim dilim ediyen Gowharaýyn howlukmaş dillenni. Sultanym, men bir nökerim, urumullaň Kaýsaryny ýetir aldy. Alparslanyň daýy göwresiniň eň soňky öýjügine çenni gyzgyn hıňlap urdy. Ol iki adenne çadyryň gapsyna ýetdi de Gowharaýyny gujogyna ysdy. Niredol. Sowalyň äheňinden Kaýsaryň ýa nökeriň sorulýanlygyna düşünmedik herkerde sowala öýlendi. Kim? Alparslan sesi batly çykdy. Kaýsar. Sultanyň gujogundan tupan herkerde bir adım ýeňse çekildi. Häzir getirýärler. Sultan da çykdy. Gün ýaşyp barýardy. Höwüş tamam bolupdy. Giden meýdan ýönelläş bolup ýatyrdy. Terjuk eskerleri yaralylaryny, ölenlerini çöpläp ýördiler. Uruşlaň däbi şeýle. Ilki meýdany jeset bilen ýörtüp, soň ýygyny saýgallamaly. Alparslan, söwüş meýdanynyň bäri çykan bir topbok atly da gözüne girdi. Atlylaryň gelişi hayırlı. Olar ellerini buloylap, bir da atlar diýip gıýgyrýadylar. Köstür ogullaryň gümmürdüsinden ýaňa hiç tat eşdirýärler. Bir ýeňi ştadydy. Topbok atly ýetip geldi. Sultan çadyryň öňünde durşuny bu portodyň juda beýik portotdugyny göwün göwresiniň töre bilen duýdy. Bugün ilkinji gerek. Rum Kaýsary musulman hökümdarynyň eline ýetir düşüpdi. Atlylar Sultan Alparslana onuny kädim ýetmän iki gapdal sowurlar. Ýalaýan zorlan Kaýsar gözgüni ýagdaýda başyny aşaktaryp durdy. Onuň zerli ýeşiklerini tozan siňip ýelpillap öçüpdi. Eşik hiçdi. Onuň gözleriniň şöglesi öçüpdi. Şeýle uly goşunyň barmagy ýeňilip özünem ýetir düşen soň gözüne şöhle almazak bellidi. Rum Kaýsaryň syrnap durşuny özüniň şonuň ýerine däli üçin Allah ýüzüň şükür eden Sultan Alparslan aýdyny görlüdi, çadyra girdi. Ol çadyryň töründäki beýik kürsüsine geçip oturdy. Terkedeler ýetir Kaýsary çadyra getirdiler. Alparslan ýüzüni götürdü. Ene onuň terkedeleri ýa-da üst-başlary gan ýokly terkedeleri çadyryň iki ganatyny gallap gol gowşuryp durlar. Çadyryň ortadyna Rum Kaýsary dek düýnem demi dag ýarýan hökümdar başyny götürmäge mejaly bolman müzürtdir. Kaýsar bu wagt başardy. Siňigiň göwresine de bukulmaga taýýar. Ýöne bu portot çadyryň içinde uçup ýören siňigem ýokdy. Sultan ýüzüni Gowharaýyna tarap ýögürdi. Batyr nökeriň ýerinde. Kerkerde gapa tarap ýöneldi. Sägel salymdan ol şepiklice nökeri ýygyny terkep çadyra girdi. Sop başynyň etegi gözüne düşüp duran,
keltejik boyly eskerin ýüzüne göz düşen sultan ýerinden turdy. Men seni tanaýan nöker. Nöker başatdy. Hawa sultanım. Sultan dowam etdi. Nizamül mülk seni boyun pes vuran üçin goşuna almajak bolupdy. Nöker ýene başatdy. Dogry sultanım. Siz şonu kim bilýär? O belki de bize Rum kaysaryny ýehir getirip berer diýipdiňiz. Durun ýerine hedir edip loh gülen sultan nazary ile gözläp zamedar tapdy. Batyr eskere serpa getirir. Sultan Alparslan zamedaryň getirip beren ýüpek libasyny öz ýerlilen nökeriň ýerine ýapdy. Hani görür bakaly. Bir iş näýil boldy. Gan ýokly gaýış keltekçesiniň üstünden täzece ýüpek libas atylan eskeriň gözleri ýalpylap gitdi. Ol sultana tarap bir adım ýatdy. Sesine bat beren ödem duyman söze başlady. Segoşun gyzan wagty sopboşy iki tane haşly. Daşy gök gözlü. Sıpar taşly zan penadan doly terkerden görüp üstüne topuldum. Zan penalan bir ýeriniň imperator diýip gıýgranyny gulaguma gelýär. İmperatorun kaysardygyny bilýär. Bilimdäki kemendi boyun nokladymda füýrep alyp gaýtdym. Sultan Alparslan oň egine kakdy. Berekella. Bu batyrlygyň bilen sen ýeriň serkerleriň arasynda bolmalydyr. O nökeri serkerlerine tarap itiverip goýberdi. Esker Gowhuraýyn serkerleriniň ýanyna baryp ýygyna görüldi. On bir zat diýip gelýän agan sultan göwnjüň dillenni. Näme? Bir zat aýtmak ýadyňdan çykaýpmy? Nöker gol gowşuryp durşuna pes saýetlendi. Men şu hyzmatymy şeýin sultanymdan Gazna şäherini sorap bilerimkem. Şadyrdaky adamlaryň gözleri tez segrek boldy. Sultan ýüz berenine de heýem beýdip ýüzüni şäýmek bolarmy? Serkerleriň arasynda hoşa uçartdy. Olar bu nökeriň işi aýtdy taýp etdiler. Kime näme bermeliligini sultanyň öýü gowy bilýär ahyry. Ýöne sultan Alparslan'yň bir pursat keýip kökdi. O loh güllü. Sen şugun ägli zady hakyň bardyr, bar. Gazna senki bolsun. Ýöne olentek biziň şäherimizde. Basy barlygymyz seni gazna ýakim bilýär. Sultan bir kädime ýatdy. Rum kaýsaryny şat maňlyny haklandy. Ol aýaklaryny giň taşlap, ellerini bykyna urup durşuna hökümli etlendi. Sana düşmanymı ýygyny ber diýip, afsin bilen bile ilçi berdim. Sen olary boş gaýtardyň. Dek düýnemiz sana adam ýerip dost bolaly. Ýygyny dolanyp haýyş etdim. Sen dost bolmakdan gaçdyň. Gaýta köp pul seçip, köp goşun toplap geldim. Yeňiş elimde känem üçin ýygyma gaýdaýynyp, men ilçilemi köp goýarpsyň. Sultan ayaklardan zarly. Öňünde ýere tiňip barýan kaýsardan gözlerini aýyrman sözüni dowam etdi. Ýerini aýt bakaly. Şu kejeňekligiň seni näme düşürdi? Kaýsar ýoşluk bilen ýüzüni ýokary götürdi. Senin ülkelerini basyp almak üçin pul baryny seçip, dürli kowumlardan oşun toplap geldim. Ol sözüniň şu ýerine çala ýugdundy. Kıyınlık bile sözünde dowam etdi. Enne bolsa, ýugurdymyň hem özümiň ykbalym sen elindedir. Kaýsaryň soňky sözlerini sultan hediretdi. O ýene bir gezek özüniň şu pursatda kaýsaryň ýerine därligine şükür etdi. Ol ýeňseden dolanyp, kürsüsine geçip oturdu da howlukman dilýärdi. Eger sen ýeňen bolsaň, sultan sözüne diýini berip, kaýsaryň ýüzüne nazarına elap koyverdi. Oň ýüzüne ahmar alamatyny şaýlyp gidendigini görüp, gözlerini iýnen gülküýünü gizlejegen bolman sözünde dowam etdi. Meni näderdiň? Ölümini boyunlaryny kaýsar, ýüregini gizlemedi. Kelläň kesmäge ýa dadan asma buyruk görerdim. Kaýsaryň bir sözüne ýüzüniň bir tüýem üýtgemedik sultan ýene sowal berdi.
Men sana näme jeda berjegim hakyndaky pikir kelläňe geldimi? Bir pikir ýetir düşen portotundan bäri Kaýsaryň kellesinden çykmadyk bolarly. Sebäbi ol bu sowala tez jogap berdi. Sen meni ýa desine öldürürdün. Ýa-da basyp almakçy bolan ülkelerimi maskar edip aýlap çykarardın. Ýa-da Kaýsar Sultan onu gysdady. Kaýsar pes saýt bir dowam etdi. Soňky ýyny aýdyp oturdy işi ýok. Näme üçin? Sebäbi sen onu baryr etmerdiň. Aýdyp otur belki Kaýsar aýagyny zynjyryny şakyrdadyp bir ýadym ýöňe düşdi. Onuň tez zynjyrlaryň şakyrdaşy bilen garyp çykdy. Günämi geçip ýöge tölegini alarsyň. Meni dost tutunyp urumda dikmen edip goýarsyň. Bir pikiriniň hasyl boljagyna özü inanmaýan Kaýsaryň sezi barhap ederli. Şonu men sana has peýdal bolaryn. Men öldürüňden sana peýda bolmaz. Yerime ýene birini Bizantiýan tagtyny mindirirler. O da sana düşman bolar. Sultan Alparslan öýüňinde merde adamyň durunlygyny düşündi. Merde adamyň ýöne oýunyny tutan adamyň. Oýun tutulanyny bilse ýaşy. Kaýsar utulanyny bilipdi. Sultan ýene ýerinden turdy. Men seniň günäňi öteýün. Sen gesir düşündiňi eşden purtadymdan bäri kellämde şo pikir. Indi gedek senki. Sen özüň satyn al. Kaýsaryň gözlerini umyt uçkunlyklary ýylpylap gitdi. Sultan näme isleýän bolsa aýdyp oturdy. Alparslan diline gelen sany ortaklady. 10 milyon dinar. Kaýsar ullun demin aldy. Ömrümi özüme bagyşlaýan pursadyňda tutuş Bizantiýany soramagy da hakyň bardyr. Ýöne men şu uruş üçin pul baryny harçlap ýugurdy garyp düşürdüm. Alparslanyň sözüni böldü. Biziň başga bir alazyny taparys. Men bu sökböde Sultan bilen ýetiriň däl. Sultan bilen Kaýsaryň arasyny naky gepleşge ýugurtym gelýär. Şoň üçin ol sözüniň şu ýerine sağ tarapyň jan penasyna buyruk berdi. Kaýsaryň el aýagyny boşadyň. Oň tagtyny kim getirip men tagtymyň ýanyna goýun. Sultan diýdi utardy. Tegel zalymdan el aýagy zynjyr kementden boşadylan Kaýsar söwüş wagty ulanýan tagtyna oturdy. Gepleşik ulaga çekmedi. Kaýsar 1,5 milyon dinar öňe tölegini tölemäge razy boldy. Şeýlede ol Seljuk Türkmen döwletine her ýyly 360 000 altyn dinar tölemäge borçlandy. Ol Bizantiýanyň şäherlerini äli musulman ýerleri boşatmagy, zerru halatlarda sultana kömek üçin goşun ýollamagy söz berdi. Bu şertler ýaraşygyň ilkinji şertidi. Sultan Alparslana ýurt gerekdi. Oňa Anadolu gerekdi. Oy häzirlikçe dogrulyal. Ýarpy ýalta bolsa-da ol ýurt diýip ýol söküp şu ýerlere gelipdi. Şoň üçin Alparslan iň soňky şertini ortaklady. Kaýsaryň ýene bir zady bilmek gerek. Malazgirt, Urfa, Membiç, Ahlat, Kütahya sewitleri Seljuk türkmenleriň ýurt ýerleri bolmalydyr. Alparslan sözüni soňlap Kaýsara gözüni aýrady. Ýurt gaýdaryny şalar biler diýleni. Ýurdundan kerip bermeli boljagyny düşünen Kaýsaryň teninden ketiljege döndü. Ol tutuş göwresi bilen tagtyna siňip barşyna pes saýtyslendi. Meseleni men paýtagtyma baryp tagty täzeden eýlänenden soň çözüp bilerin. Şoň üçin siziň meni tezirek ýola salmaňyz gerek. Sultan Alparslan ýerinden turdy. Onu bir bejit bitirip bilersiz. Ol ýüzüni Afşin bege tarap ýöwürdi. Kaýsar herkede şenni uğradyp gelerdiň. Beg sagerini döşüne goýup baş egdi. Rum Kaýsary Roman Diýageniň öz ýurduna baran mahaly
Tağta täze geçen imperator Mikhail Dukos tarapyndan tutsuk edilip, gözleriniň oýulyp zynnyna taşlanandan, onuň zynnyna jebir baryny çekip, ardan çykandan bu wagt bir ýerdäkileň hiç biriniň habary ýokdy. Her kimiň öz sögüşi. Bugün günü seher bilen Bagdadyň çoluja köşelerine çenen adamdan doldy. Bişen kerpiçden gurulýan köşk ýaly jaýlardan, howalasy belen pagda tamlardan, şäheriň çetinine ýegirini gysyp oturan hüttüklerden, gara nireden bolsa bir ýerlerden köçelere çoğup çykýan adamlaryň äletiniň ýüzi köşke tarapdy. Düýün Bagdada zar çekilipdi. Şuň ýer bilen Halif al-Kayyim Biemrullahy Sultan Alparslan'ın Malazgirt yeňşini buşlap iýeren namaz okuljakdy. Gün ýaňy dogunna bolsa, Bagdadyň köşeleri ýa merekeli. Her kimiň köşüň öňündäki meydan saýyrrak baryp, minberi golýarakdan ýer ednesi gelýärdi. Hem halifi golaydan görüp bolar, hem Sultan Alparslan'ın Halif al-Kalim Biemrullahy iýeren hatynyň ýeki sözüni tapdyrman diňlemäge pursat boljakdy. Bugün 1071-nji ýylyň sentýabr aýynyň 12-sidi. Sägel talymdan köşüň öňündäki meydança adamdan doldy. Her kimiň gözünde odu şonukluýady. Her kim goýa öýüş şol sögüşe gatnaşyp duşmany derbi dagyny dennek howaraldy. Her kimiň göwüni bitikdi. Her kim düşünýärdi. Ol ýeňiş diňe bir duşmany derbi dagy etmek däl, ýurdy, dini halat etmekdi. Halif köşk emirleri bilen meydançaň öňündäki ýörüti ýatylan beýik tekeň üstüne çykdy. Meydança suw tepilennek boldy. Müňlerçe adam bilen bile ýaşyl telleli, hyýwa donly, süýrek güdünli ýörküşlük burny güberip duran, gözleri sehel gyýylyp gidýän molla syrat adam. Daraklygyna galyp, seke tarap boynu süýnürýärdi. Ol molla tapat adam, Mahmud ibn Hüseyin ibn Muhammed'di. Olenni 6 ýyl ýary Bagdatda medresede mollaçylyk edýärdi. Bagdad tüýs molla adamyň ýurdudy. Bagdad tüýs alim adamynyň ýurdudy. Bir ýerde uruş döwüş ýokdy. Uruşlar bir ýerden uzakdy. Gize ýarym boluberende Bagdadyň köşeleriniň ellerindäki pelteri sıralaryny hallanyp geçýän köşe garawullarynyň Bagdatda asudalyk, Hudaýa şükür, Bagdatda asudalyk diýip gyýgyrýan sesleri inni owanlar söýlýäri şu asudalygyny taklap durdy. Bagdatda asudalykdy. Ýöne şo sögüşde Seljuk türkmenleri ýeňilen bolsa, bu şäherde asudalygyň teppeden okuljakdygyny ýyrat düşünýärdi. Yeňiş namaz okulyp gutardy. Soňra Katip Halif al-Kayyim Biemrullahyň Sultan Alparslan'a diniň parlak täzi, aslam ülkeleriniň sultany, iň beýik sultan unwanlaryny berýänligi baradaky permanny okudy. Ägli habary daraklygyna galyp, ýekezi sözünem saptyrman diňlen Mahmudyň gözlerini ýaşaýlandy. Meydançadan öýüne gaýdyp gelýärkädi, Mahmudyň göwüni köşeşmänni. Ol öýüne geldi. Tördäk ullukan sandygyň öňüne geçdi. Sandygyň üstüne galdyrlygy ýorgun nüşo gapdaly taşlap, onuň gapagyny açdy. Sandygyň düýbündäki Bagdada geleli bäri basyp ýatan toppak kagyllara elini ýetirdi. Mahmud entege marasyndan şäge dänizikleri dökürüp duran kagylary penjeren öňündäki peslecik sekeň üstüne taşlady. Penjereden düşýän gün şöhlesi sary kagyllaryň üstünden tozup gitdi. Bu kagyllar Mahmud ibn Hüseyniň 15 ýyllyk adabydy. Onuň niýeti şu kagyllardaky ýazgylardan bir kitap düzmekdi. Türkü dilleri barada. Türkü dilli ýazgylardan bir kitap düzüp galdyryp gelýärdi. Ol türkü dilli ýylatyň arasyna aýranyp, şu ýazgylary toplanyna, şu diliň basyrlyk ýatan ägirt uly güýjüni duýdy. Onuň şo güýjüde çykarak gelýärdi.
Ýöne soňky döwür şoňa özüni gaýrat tapman. Şu sandygyň gapagyny açmagy ýaýdanyp berdi. Ýa-ni köşküň öňündäki meýdançada durulmaгаly. Onuň gögün göwresindäki bar guzur gaýraty birden joşdy. Ol göwnünde şeýle bir ýeňillik duýdy. Sultanlar sultany Seljuk Türkmen nesliniň bolan Alparslan şu taýsy söwüşde şeýle güýçli düşmany ýeňmäge özüne gaýrat tapanna. Inni Mahmud ibn Husayn şu kitaby düzmäge gaýrat tapmadan ähli bolar. Ol ýüzi ýargydan nuru kagazlar sekin üstüne ýaýradyp goýberdi. Mahmud uzakly güni bilen şu kagazlaryny tertipleşdirdi. Kitabyň başyny nämeden başlamaly, nämede tamamlamaly, näme usully ýazmaly. Bulan baryny o kellesine biçerdi. Näme hakda ýazmalylygyny bolsa, o bilýärdi. Mahmud ibn Husayn gijanyň bir wagty kellesini üstü kagazdan doly seke ýaplap uka etdi. Ol ýer bilen ukudyň ýolunu. Erini tutup bir tagta arasynda kagaz çekip aldy. Galamyny taýynlady. Tagta kagazyň ýüzünde geljekki kitabyň ady peýda boldy. Diwani Lugat at-Türk. Söz soň ýerine. Sultanlar sultany Alparslan 1072-nji ýylyň oktýabr aýynda Maberan ahira yürüyüş mahaly. Barzam galasynyň ýetir düşen häkimi Yusuf bilen ony namart ölüme urawa görmän başa-baş töwüşe çykýar. Göwresini gahar galap gapla baran sultan şo söwüş pursaty çadyryň bagyna büdüräp ýykylýar. Bu pursatym sultana ölüm howply gylys ýaradan salmak üçin Yusuf'a ýeterlik bolýar. 1072-nji ýylyň noýabr aýynyň 24-nü Sultan Alparslan aradan çykýar. Ol şo wagt 45 ýaşynda eken. Sultanyň jesedini merwe getirip kakazy Sagry begiň mazarynyň gapdalyna jaýlapdyrlar. Bu arada şahir Senaýdan şeýle getirler galypdyr. Gök ýüzüne şenni beýgelen Alparslanyň ýagyrtlygyny görenler. Gelin onuň merwede bir gysym gumyň aşagyna ýatandam görüň. 1914-nji ýyl Türkiýanyň Diyarbakır şäherinde bir kitapxona adam ölmediniň öň ýany mata dolunugy köne gol ýazmany aýalyna uzadyp oňa şu kitaby juda agyr güne düşäýmeden satmagyn. Satmaly bolaýsaňam 30 altyn liradan ardan beräýmegin diýip berk tapşyrýar. Dul galan aýal güzerany kynanyp bu gol ýazma kitaby kitap söwdäsine diýen bir kişi satmaly bolýar. 1857-nji ýylda Diyarbakyrda dünýä ýynyň ömrüni seýrek kitaplar toplamaga bagyşlan Ali Emir kitap söwdägäriniň dükanyny bu gol ýazmanyň üstünden barýar. Ol 30 altyn türk liradan töläp o kitaby Mahmud ibn Husayn ibn Muhammed'in Kaşgarlynyň Diwani Lugat at-Türk kitabynyň gol ýazmasyny satyn alýar. Şo günden başlap 830 ýyllap sandaň düýbünde ýatan bu gammatly gol ýazmanyň täze bir ömür başlanýar. Ýa-da wagtda dünýäniň dürli dillerine terjime edilen bir kitabyň ýeketäk gol ýazmany sowsy İstanbul Milli Kitapxanasynyň Ali Emiri garnasyna aparan saklanýar. Kitabyň soňy. Kitap köýler hemde kerler üçin Türkmen Döwlet Kitapxanasynyň ýazgylyş bölüminde ýazga geçirildi. Reştory Husan Ataýew, okudy Settar Awdiýew.